TikTok seň oýnuň bar bolsa biziňem oýnumyz bar. Hawa. Ýapars açars, ýapars açars. Hawa, ýapars açars ýöne bizem maksadymyza ýeteris ir güne. Ir, ir ýa giç bizem maksadymyza ýeteris. Ondan soň TikTok seň bilen bizem maksadymyza ýeteris. Ondan soň TikTok seň bilenem men gürleşesim gelýär. TikTokyň nemeleri bilen. Bir dünýä arenasynda prezidentler derejede duşuşyklar bolsun o bara. Ondan gelersiňiz köpek ýalak bolup. TikTok geler bir ýerden. Türkiýäň resmileri geler bir ýerden. Owa. Türkmen halky bilen şu bir ýumruk bolaýyn nesip bolsa bir ýumruk. Garşymyza goşunyň bilen çyk, generalyň bilen gel. Tapawudy ýok. Türkmen halky bir agzybirligi bir Bir tamdyrda çörek iýmäni öwredeýin nesip bolsa türkmen halkyna. Ondan soň bara şu türkmeniň territoriýasyndan şeýdip sowulyp geçip gider ýaly eder sizi bara. Şulara degmäliň o şular mongollardan tapawudy ýok diýer ýaly etjek sizi nesip bolsa. Çünki türkmeni şeýle bir ezdiňiz, şeýle bir kösediňiz däraý. Hawa, ýene Ýewropa Birligi. Gitdi özüne gerek zadyny puluny berdi-de aldy. Diýmek siz türkmen halkyna-da etdiribilýäňiz, ýagny türkmen halkynyň çekip ýören nemesini görýäňiz. Ýöne edeňzok. Edeňzok. Ýewropa Bileleşigi, Günbatar, Amerika edeňzok. Men esasy güýjüň halkdadygyna ynanýan. We halk bilenem şol ýurt Haçanda iç-içe bolsa, haçanda agzybir bolsa hökümet bilen halk, adalatly kanunlar bolsa, kanunlara hormat goýulsa, onda o ýurduň öňünde hiç kim durup bilmeýär. Men şu taýda-da görýän, ýurduň öňünde hiç kim durup bilmeýär. Men şu taýda-da görýän, şu taýda-da bar-a. Gülkünç gülkünç zatlary bar o. Şu taýda-da şu ýüne ýaşap ýören Gollandiýamda. Tak şto ýani meniň aýtjak zatlarym bar-a bolmajak zatlar däl eken o watandaşlar. Bolup biläýjek zatlar. Ýani iň ösen döwletler diýýäň-dä ine şularda-da bir giden kemçilikler bar. Şularda-da. Tak şto maksadymyza ýetsek, türkmen halkyna şeýle bir zat göz öňüne tutýan-da, şu bir ýurda baranda wiza soralmasyn. Biz gidip gapysyndan baryp şu biziň watandaşlarymyza wiza beräý, wizasyz edäýeliň-dä diýmegem bize düşmesin. Goý, olaň özleri gelip diýsin. Seň halkyň baý, seň ýurduň baý, seň adalatly Siziň watandaşlaryň biziň ýurtlarymyza gezelenje gelmek üçin bezwizowy režime geçmek üçin iş bilen geldim diýsinler. Özleri gelsinler hatda. Hawa. Ýöne biz ulalyp ýene edip durmarys ýagny gerek bolsa halkymyz üçin bizem gitmeli bolsak gideris gitmeli ýerleri. Ýöne haçanda bir tamdyrda iýmäni başarsak çöregi. E, gadym döwürlerde duşman bir oba çozanda Što gde kogda diýip peredaça bardyr Rossiýada. Što što gde kogda. Şonda-da berildi şu sorag. Bir gadym döwürlerde duşman çozmaka tamdyr sanyna seredýän ekenler. Näme üçin seredipdirler şo tamdyra diýip. Tamdyr bir sanak bolsa, gyrasyndan geçip gitýärler. Bir giden baram bolsa çozýan ekenler. Bulam şol ýaşaýan obanyň agzybirdigini görkezýän eken. Bir sany tamdyrda agzybirleşip, ynha, pylan daýy, pylan gelneje. Şu gün men bişirjek, öýlän sen bişir, ertir sen bişir şeýdip bir-biri bilen agzybirleşip edýän ekenler. Agzybirleşip etselerem näme bolýar? Duşmana garşy agzybir bolýarlar. Agzybirlik watandaşlar şeýle bir wajyp zat. Her bir Ýurduň başyndaky hökümediniň isleýän zady şol aslynda seretseň. Ýöne biziňki bilemok. Türkmen-ä dä bolaýmasa Gurbanguly türkmenmikäraý wapşe, Hajaýyn bary türkmenmikäraý o? Öz türkmeniňi Aşgabada salman otyr, welaýatlary kemsidip otyr. Türkmen-ä meňzänok ol. Türkmen bolup bilermikä şol? Däldir-laý. Ýa agzalalyk Nury döretjek ýekeje işler. men neme internet gowy işlänok. Bir, bir diýjek zadym barlaý internet gowy işlänok. Aha, aýdyň. Eşdilýärmi? Men Aýt, aýt. ýadyma düşýär, mar- martyň otuzy ýadyma düşýär. Seň iň soňky efiriň ýadyma düşýär-de. Men şol efiri diňläp otyrdym-da. Sen ruhdan düşüp bilýäň, şeýle ruhdan düşüp bilýäňmi? Çykyş etdiň-de. Diýjek bolýan zadym ýok sen şondan soňam efire geldiň znaçt sen duhuň ba bilýäň ruhdan düşüp bilýäňmi neme etdiň ýöne şonda talybam gelmedi hiç kimem gelmedi seň ýanyňa ýadyňa Ýok ol düşýän bolsa. Ol efirde meniň ýalňyşmasam birinjiden-ä tiktogym Ýapykdy-da täze açypdym. Üç efir açmaly şerti bardy. Ýagny birini hiç kim alybam bilemokdym o wagt. Ol-a birinjiden. Aşakdan Ikinjiden ýazyp, aşakdan ýazyp bilýär-ä. Men Türkmenistandan girdim-ä. Men Türkmenistandan girip, aşakdan ýazybam otyryn, diňläbem otyryn hemme zady bilýän. Aşakdan haça by ýazyp seni gollabilýär-dä bilýäň. Alybilmeýän bolsaňam. Seret. Ikinjiden meniň täze kanalym keşfete düşmesi kynrak. Ine şu wagtam ine ýüze çykdy eýýäm. Ýaňy altmyşda durdy. Spam zyňýarlar, žaloba zyňýarlar, efirimi açdyrmajak bolup dälireýärler. Düşünýäňmi? Ikinjiden meniň ýaňky otuzynjy otuzynjy martdaky eden çykyşymdan soň hany şeýtsemem Bir zat edip adamlar birazajyk oýanarmy diýlen many bar o taýda. Şeýtsem. Seret. Men saňa bara dost. Nurjan men saňa bir zat aýdaýyn. Sen ýene 5 ýyl gürleseňem, sen ýene 5 ýyl gürleseňem hiç zat üýtgetmeýäň. Sebäbi bu pokoleniýa ýaş pokoleniýa. Ýaş pokoleniýa bilýäňmi, olar olnýalykda biziň düşünjämizdäkiler däl bilýäňmi. Başgalaň başgalaň adyndan jogap berme agam. Sen bileňok başgalary. Sen ine özüňe jogap ber. Mysal üçin saňa sorag berjek. Onda men saňa hiç zat diýjek, onda bas diýjek. Onda bas diýjek. Bir sorag berjek agam, dur başgalary men Bas tagam men özüm bilýän agam ony basmalymy durmalymy sen maňa seň özüň jogap ber sen şu ýolda sen şu ýolda men ertir Türkmenistana barýan agam ýurtdaky kemçilikleri bilýäňizmi bilýäňiz eden etdilikler barmy bar adalat ýokmy ýok kanun ýokmy ýok dawaý şuny aýyralyň diýip samolýot biledimi alyp Türkmenistana tarap ýöresem Aşgabatda öňümde durarmyň durmazmyň agam. Garşylamak Durmar. üçin. Durmar. Hı? Men erkek, Durmar. men erkek ya boýun alýan durmaryny. Ýöne Onda sen sen onda gollaýan agam, adamlar men ýalyk bilen boýun alyp bilenoklar da şony. agam onda gaýrat et. Özüň aranžywy açki geýip, dünýäni aranžywy görüp, tutuş adamlaram sen seňki ýaly aranžywydyr öýtme. Düşündiň? Özüň gara äýnek Ýok, dakyp, sen tutuş diňle, dünýäni men gara görüp, oranžowy açki geýemok, men öz gözüm bilen görýän. Wot iminne sen oranžowy açki geýýäň, bilýäň? I şo problema şonda. Sen pikir edýäň, sen näçe sany podpisçigiň bar, sen näçe adamlar gollar, çykar diýip pikir edýäň. Seni diňläp adamlar bir zat eder diýip pikir edýäň. Onýalyk bolmaýar, düşünýäňmi? Sen sen näme tutuş Türkmenistanyň bar künjegine aýlanyp çykdyňmy-da olar ýaly arkaýyn gürleýäň? Bar hojalyklar bilen Menem oturyp 43 ýaşa, seň ýaşyň ýaşadym, menem 43 ýaşymda, men görüp otyryn-a, men samsykda bir ýa ýeňsämden çörek iýemok, menem agzymdan çörek iýýän. 44 ýaşadym, 45-e Näme üçin geçdim. onda etjek bol, şo zatlary etjek bolsalar, näme üçin daşary ýurda gidýär adamlar? Göreşjek Öňünde bolsa, lider bir ýok. zat etjek Öňünde bolsa. lider ýok. Öňünde lider ýok, sen ene öňünde lider bolanda-da çykjak gel diýýäň-ä. Bolýany käbir adamlara birazjyk öňünde serkerdebaşy isleýär, görmek isleýär. Distwitýelno olam olam hakykat ýany. Şunça kösenýän adamlar çyksynlar. Kösenýän adamlar çyksyn. Sen Kösenýän adamlar hem çykanoga. Kösenýän adamlar ýurt daşyna gaçyp gidip otyr. Kösenýän adamlar belkem çykar agam sen ýaly pikir etmez. Sen gelseň men çykjak diýýän adamlar bar olaň içinde. Sen ýöne sen gelseňem men çykjak ýaly diýýäň. Men aýdyp otyryn, men gowy, meň ýaşaýşym gowy, näme üçin men çykaýyn? Ýaşaýşyň gowy bolany üçin çykaňokmy ýa gorkak bolanyň üçin? Ýaşaýşym gowy bolany üçin çykamok. Onda ertirki gün ýaşaýşyň erbet bolsa sen oýun görkezip biljek da onda şeýlemi birden? Ýaşaýşyň erbet. Ýaşaýşym erbet bolsa oýun görkezip biljek men. Hmm. Bilmedim-dä. Eger seniň ýaşaýşyň gowy bolsa, agam, giderdiň-de Parižde konýakçaga içerdiň-laý şeýdipjik. Ýaşaýşyň gowy bolýan. Näme üçin men Parižde konýak içeýin? Men öz Türkmenistanymda içibilýärkäm Parižde näme üçin içeýin? Men gül ýalyk ýurdum bar. Çoganlynyň agam şor şor ýeriniň üstünde jaý gurup meň ýaşaýşym gowy diýmesenaý agam. Oňa ýaşaýyş diýlenoklaý. Men Çoganlyda ýaşamok men. Çoganlyda ýaşamok men Türkmenistanyň ortasynda ýaşap. Nirinde Aşgabadyň paýtagtyňam bilýäň merkezinde ýaşap otyryn. Aşgabadyň içinde sende million Çoganly bolsun, Daşhowuz bolsun, Mary bolsun biziň hemme ýeri biziň Türkmenistanymyzyň ýurdy ol bilýäňmi? Düşünýäňmi? Nirde bolanda-da. Sen ne elitkada ýaşaýan bol agam. Men saňa bir zat aýdaýyn häzir. Sen elitkada ýaşaýan bol. Diňle ýekeje minut meni diňle. Sen diňle agam meni how efir meňki agam sen diňle bir minut how. Diňle bir minut. Sen elitkada ýaşaýan bol. Sen ol reklamada realtorlaryň görkezýän 250 müň dollarlyk jaýynda ýaşaýan bol. Million dollar çemodanyňda duran bolsun. Podwalyňda. Türkmenistanyň içinde seni hiç kim ýok agam. Gara maşyn münüp bilýäňmi iň bärkisi? Aýt hany. Hü? Gara maşyn münüp bilýäňmi? Ýa lýuboý bir e, daşary ýurtlaryň edýän zatlaryny edibilýäňmi? Aý içim gysdylaý şu gün diýip samolýoda münüp gidip gelibilýäňmi bir ýerlere? Ýok. Samolýoda gidip gelibileňok, bilede güýjüň ýetenok agam. Sen nämäň gürrüňini edýäň? Men edibilýän. Men ýaňy ýakynda Ýewropaň bir döwletine gidip geldim. Hawa. Tagam şu taýda-da bir ýerde duramok. Onnoňam gelýäňiz-de meniň ýaşaýşym gowy diýýäňiz. Bilemok, bulamok bilen hawa günüň görýän bolsaň, şoňa ýaşaýyş diýýän bolsaň bas agam. Ýöne ýaşaýyş diýmesen aý internetiň Men mikrofon näme üçin mikrofon näme üçin öçürýäň ine ikimiz ikiçäk gürleşip otyrys şu wagt. Şu wagt şu wagt seň internetiňem gowy däl. Hawa. Agam seň ýaşaýşyň birazajyk peseldäýin diýdimlaý. Internetiňizem-ä vpn bilen welin oňa sesiň çykanokda men seň mikrofonyňy ýapanyma agyr agyr degdä. Men sen şu wagt saňa seň bilen näme üçin gürleşip otyryn internetim bir gowlada diýýän sen bir zat edibildiň menä 5 ýyl bäri gürläp otyrsyň hatda meň internetim bir gowlada sen. Hä men etmelimi ony. Başga näme edeýin agam hyzmat. Sen etmeli sen gürläp otyrsyňa. Adamlar seni diňläp otyr. Salat gapdalyna pomidor hyýar ojagaç zatlaram alyp bereýin agam gapdaljygyna. Arajyk. Başga näme isleýäňiz? Ýok onda haýyr näme seň Aýyrdym seni. Eee Türkmenistanyň Gurbangulyň beren erkinligem size kän eken diýmek. Hawa, siziň şolaň şolaň beren erkinligem size kän. Inha meniň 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 size goýýan çäklendirmäme gürläbilýäňiz. Ýöne şu günde şu gün ýaňky Hajaýyn Barin gelip hökümediň şu ýalňyşy, şu ýalňyşy, şu ýalňyşy diýmekde meniň günüm gowy diýdi gaýtam. Maňa-da diý how, meniň günüm gowy diý indi şu wagt. Näme etsem edeýin gowy diý maňa-da. Sen özüňe özüň dogry däl-ä entäk, çesny däl-ä. Özüňe özüň. Bir taýyk gelip bir zat düşündirjek bolýaňaý. Bar. Ejize ganym laý köpüňiz. Bigaýrat. Efirlere gelip dogry gürlemäne başaraňzok, soňundanam bara bir iki sanak ýüzüňiz bar köpüňiziň men size aýdaýyn, ýaňky ýaly adamlar, iki sany ýüzüňiz bar, iki sany maskaňyz bar. Bir dogra dogry, ýalňyşa ýalňyş diýibileňzok, gelýäňiz bir zatlar düşündirjek bolýaňyz. Şu wagt ine iki sany oglan tutuldy, Alyşer bilen Abdylla. Bilmeýäniňiz bar bolsa, ýene aýdaýyn. Alyşer bilen Abdylla bular ýaly siziň üçin göreşip ýören oglanlar efirler açyp wagtlaryny aýyrdylar. Şu ara hazýaýyn baryn dogry aýtýar o çekam. Eden eden nemeleri eden nemeleri siziň üçin watandaşlar. Eger sizlerem olar üçin bir zatlar etmeseňiz hemmämiz bak hemmämiz muň içinde menem bar şular üçin bir zat edibilmesek hemmämiz namart bolýandyrys ýadyňyzdan çykarmaň watandaşlar. Ol meň aý meň günüm gowy men hawa men näme üçin göreşeýin diýýänler özleriniň gorkaklygyny gizlemek üçin tapylýan bahana. Men gorkak diýibilenokda, men namart, men saçak, men züwwetdin diýibilenokda, aý meň günüm gowy, men näme üçin çykaýyn, näme üçin göreşeýin diýýäňiz. Bolmasa biziň edýän çykyşlarymyz internediň gowulaşdyra diýip iň bolmanda hantamaçylygyňyzam-a bar eken. O hantamaçylygyňyz näme üçin bar onda? Günüň gowy bolsa. Hü? Näme üçin hantama bizden bir zada? A günüň gowy-da seň. Znaçit gowy däl. 40 sapar gamçy ursalaram bar-a, zyndandan zyndana oklasalaram bar-a, mysal üçin. Ýok, diňläň. Zyndandan zyndana oklasalaram, sürgün çekselerem şu Türkmenistanyň hiç ýekeje zadyny çalşjak däldir ýöne. Çölünem çalşjak däldir başga ýurduň minaralaryny bilýäňmi? Menem çalşjak. Ejeň zyndana ataýsynlar-a, ýene Türkmenistan diýip durar ýürek. Bizem şeýle. Bizem şeýle, dogry aýdýaň. Bizem şeýle, şoň üçin göreşýäs-dä. Şuma özge ýurtda gezip ýörsüň-dä bar-a. Bizem şoň üçin göreşýäs-dä, şo ýurdumyz bar-a. Berdimuhamedowlar maşgalaly birhili öz adyna geçirjek bolýan ýaly görýän men-ä birhili. Sen nähili görýäň, şony ýaly göreňokmy? Ýok, Gahryman Arkadagymyz barka, şeýdip bizi bolelin ýaşadyp ýörkä, iýjegimizi iýip ýörkä. Gahryman Arkadagymyz eglip götüňe Başga näme gerek? Eglip götüňe Şu mahaly özge ýurtda gezip ýörsüň-de. Indi Ýok, itde san bar, sende san ýok bilýäň. Towuk ketekde ýap bolup ýörsüň bilýäň. Arkadagyň bar-a dostum, Gahryman Arkadagyň bar-a. Käwagt Ojagaşy ýerlerinem aladasyny ediň, olar ýaly alada edýän bolsaň. Gyzlardan, zatlardan doýan bolmaly. Sen ýaly, sen ýaly goluboý. Şu ýaşa ýol, şu ýaşa bar. Nämedigi belli däl. Trýapkalar. Gidiň-de bar-a götüňizem beriň şoňa laý. Ýo. Mende prýamoý dostum şu gün. Ýo, Türkmenistan hökümetine söweşde gezip ýörkäk şarpyklar sanalyp berlenok. Olar öz elinden gelen zadyny arkasyna goýanok, menem goýamok. Deportasiýona däl, Feruza, göç ydaresyna alyp gitdiler diýýär, Ankarada diýýär. Indi indi görmeli. Diýmek, çaknyşyk ýakynlaşýan bolmagy mümkin, belli däl. Biz aktiwistler her hili ýagdaýda-da taýýar bolmaly. Esasy zat şol. Türkmen, gel maňa hökümediň režimiňi eger hakykatdanam gorasyň gelýän bolsa, ýaňky ýaly paýyş sözler eşidesiň gelmeýän bolsa, gel efire ýüzüň açyk gel. Göreýin kanalyňda näçe podpisçik bar. 9654 diýýär. 9654. Düşdüň? Eger efire ýüzüň açyk gelibilmeýän bolsaňyz, meniň garşymda hökümediňizi goraýjy bolmaň. Düşdüňiz? Ras tak ýallaklyk edýäňiz, taşşakçylyk edýäňiz. Goý sizem tanasynlar. Goý sizem tanasynlar. Zato ir ýa giç hasabyny sorarlar. Eger ýüzüňizi açyp hökümediňiziň tarapyny çalybilmeýän bolsaňyz, maskaňyzyň aşagynda geziberiň, ganjyk-güjük ýaly. It üýrer, kerwen ýörär. Näme diýjek bilemok şu taýda ýazyp otyrlar onda. Göreli bakaly, bulaň isleýänini bizem-ä bereris-ä. Eý, öňler bar-a Nury aga, bilmel-ä sizem. Bir Nyýazow döwründe bar-a nähili adamlar goňşy-okara bardy, bile oturylardy, gülüşerdi, durşuna sagat näçe işden soň her kim gelip bar-a çaý-çöregi daşarda goňşular bilen oturylardy. Indi onýaly zat ýog-ow, kim biri-birini ütmek bilen-ow her kim. E sebäbi başy şo-da başy. Biri-birine duşman etdiler. Ol adamlar däl, welaýat welaýata duşman boldy. Her kimem bar-a bir hileki wzýatkadap, wzýatkalap. Nyýazow bar-a prýamoý watanyna gygyrýady-ow. Hökman prezident diýmelimi size-ow. Ede näme üçin siz şo zatlary edeňzok diýip gygyrýardy şo zatlarda. In e öňler bar-a ýurtlar bilen deňäňde Türkmenistan gowy ýurt-da. Zyýany ýok näme doga mekdebe iki-üç sany balak geýip gidilýärdi, hawa köne eşik geýip gidilýärdi ýöne adamlar adam-da indi dagy her kim biri-birini ütjek, ýoljak. Hawa, gynansagam şeýle. Şu wagtky şu prezidentiň edip giden nemeleri-dä şu, ýörite maksatlaýyn halkyň arasyna sokýan pitneleri, netijeleri Gurbangulyň gündeligi-dä şu. Ýagny watan haýynlygy şu şu bolsa gerek, başga näme bolsun? Birek-birege urşar ýaly ýagdaýa getiren bolsa, ine şular ýalak efirlerde gygyryşmaga, sögüşmäge ýagdaý getiren bolsa, Gurbangulyň netijesi. Näme üçin başga döwletlerde ýok-da bizde bar? Çünki bizde oppozisiýa diýlen zat ýok. Oňa seň edýäniň ýalňyş diýýän ýok, kemçiligini aýdýan ýok. Şonuň üçinem olar A diýse-de alkyşlap otyrlar, B diýse-de alkyşlap otyrlar. Bir zat geplese-de ýazyp otyrlar. Onuň bolmanam iň soňunda bir ýerde bu zatlar patlak bermeli, bir ýerde ýarylmaly bu zatlar. Ýaryldy-da ynha halkyň içinde belli bir halk muňa ýigrenç atdy. Men size aýdaýyn, Halkyň bary sögýär şulara. Berdimuhamedowlary halkyň bary sögýär. Sögmeýäni ýok. Bary sögýär. Prosto biz ýaly ekrana çykyp diýenok. Içinde ýatýan şo sögüş. Üns berýäňmi Nury aga? Seret, ýokarda oturan guramaçylar ine prezidente ýaňky bärik ýöremeli, aňaryk etmeli, buny etmeli diýip oňadam neme edilýär-dä, dogrymy? Aýdylýar-da indi diýjek bolýanym öz ugry bilen ýöränok-a şu şo ýollary. Çekilýär, ýörite şoňa görä gurama edilýär, olam şony neme etýär, nähiliki ýerine ýetirýär-dä diýjek bolýanym ol. Bir hileki şolar buň üstünden izdiwatsa etýän ýalakmaý näme aýdym aýtdyryp, Bir görseň ok atyp ýör, bir görseň o kino bardyr diktator diýip bilýäňmi? Ylgamak ýaryşynda-da özi iki ädim ýörýär-de, özünden öňe geçeni atýar. Finişi özüni ylgatýar. Şolar ýaly oýunjyklary döretýär-ä diktator. Olam edil şolar ýaly bir interesnyja adam-a ýa. Diňle, diňle, seret, Berdimuhamedowyň polisiýasy näme jogap berýär? Ahalla tüweleý maddy zyýan ýetirdi diýýär, bir ýalňyşmasam bir hepdelikde, on günlükde tüweleými nämemi turupdyr welin, zyýan beripdir dagy welin. Diňläň watandaşlar. we wideo ýazgylaryny görüp, olaryň çeken zyýanynyň öwezini dolmak üçin puluň ýokdugyny aýdandygyny gürrüň berdiler. Häkimlige ýüz tutan ýaşaýjylar weýrançylygyň netijelerini we ýetiren zyýanyny wideo we foto düşürip, bu maglumatlary hem alyp barypdyr. Emma tebigy hadysanyň weýrançylykly netijeleriniň dokumentleşdirilmegi häkimiň gaharyny getiripdir. Häkim arz-şikaýat eden adamlaryň şaýatlyk foto we wideo ýazgylaryny görüp, ör-gökden geldi diýip, çeşmeler gürrüň berdi. Bu ýazgylary tizräk ýok etmegi tabşyrdy. Ol kömek sorap gelen adamlara garap, Siziň kelläňiz nirede? MHM işgärleri duýsa, bu ýazgylar üçin hemmäňiz gözenegiň aňyrsyna atylarsyňyz. Türkmenistanda döwlet syýasatyndan habaryňyz ýokmy? Ýurdumyz Allanyň nazar salan ýurdy, tebigy hadysalaryň, betbagtçylyklaryň bolmaýan ýurdy. Siz bu hakykat bilen hökümetiň syýasatyna garşy gitjek bolýarsyňyzmy? Diýdi diýip, şol duşuşykdan habarly çeşme gürrüň berdi we ol häkimiň baran adamlaryň ýüzüni alyp otagdan çykaryp goýberenligini aýtdy. Allanyň nazar salan ýurdy üçin tebigy hadysalar bolanokmyş, siz diýýär hökümetiň Edil syýasatyna edil garşy. häzir edil şu wagtjyk ine şu wagt Maryda güýçli ýel turup otyr. Bir bir hepdemi iki hepde mundan ozal ol kebelek ýalaky bir zatlar ýagyp dur. E aradaky ýalaky ýöne bu gezek has daýawrak kebelek ýaly ýagyp dur. Onnoňam arada bu mekdep okuwçylary barlandy bilýäňiz habaryňyz bar bolsa. Şonda Balkanda Nebitdagda dokuzynjy klas bir gyzyň telefonyny alyp barlaýarlar welin, bu gyzjagaşam sahar keselli ekeni. Nerinçide diýip, ýaňky neme, özünden gitýärmi näme, garaz reanimasiýada ýok bolýar şo gyzjagaş. Şo barlaýarlar welin, indi bulam gorkýar, gorkan adam hem näme sahrnik erbet bolýar-a gorksa. Ana reanimasiýada şo güni ýok bolýar sagat öýlän ýedide. Bir 20 gün bolandyr ýa 25 gün bolandyr şoňadam. Dokuzynjy klas gyzjagaz. Adamyň şahsy durmuş azatlygy ýok-da sebäbi. Seniň telefonyňda, aý bir her bir adamyň durmuşynda bir syrlar bardyr, bir kiçiräk syrlar bardyr her adamynyň. Bu zatlary beýdip alyp aç-açan görkezip, ýaňky meň ýaşaýşym gowy diýýän adam bar-a, ýa meň durmuşym gowy diýýär-ä, polisiýa çagyryp, çuw-ýalaňaç edip, barlap, hemme zadyny görüp şeýtseler. Şondan soňam meň ýaşaýşym gowy diýip ýörse, ýagny sesini çykaryp bilmeýär şoňa. Ýöne men bilýän, bu taýyk gelip owadan edebiýat edýän kän, ýagny owadan gürleýän kän, aý adamlar göreşmeýär, adamlar şuny etmeýär, adamlar muny etmeýär. Hawa, onnoň sabyr edip otur bolmansoň adamlar edenok diýip. Sen et, sen göreş, adamlar etmeýänem bolsa, men bir edeýin diý. Seň bir pozisiýaňy belli et diýip men özüne sorag berdim. Seň pozisiýaň näli? Men baraýsam sen görüşjekmi diýsem ýok diýdä. Gelibem bara akyl berjek bolýarlar. Ýaňky ogul, ýaňky adam maňa telegramdanam jaň etdi. Ýüzem, ýüzünem tanaýan, ýüzünem açyp jaň etdi. Ýüzünem tanaýan ýaňky hajaýyn barynyň, ýüzünem tanaýan men. Ennam janam çitenek-çitenek neme, kesim-kesim, bilemok näme edipdir. Türmede özüne şikes ýetiripdirmi? Nämeler edipdir bilemok. Saçgabat etjek Ýo şu azarly, ýo azarlaýan adam bar. Öň keýp edip görüp, soň azarlaýan adam utaýyn-butaýyn kesýär, onuň köşeşýär şonda. Bolup biler, hawa. Indi maňa gelip efir ýapdym diýemden Soň maňa jaň eden bolýar telegrammadan ýaňky. Eý agam goýaly şu gürrüňi diýsemem dowam edip gidip oturan öçürip goýberdim şeýdip. Men öň bilýän muň pikirini, düşünjesini öň bilýän. Bir zat üçin göreşmejek adamlar. Maňa sen näme gürrüň berýäňaý? Seň pikiriň gyzykly däl-ä maňa. Özüň üçin göreşmeýän adam, özüne sylag bolmaýan adamlar gelen bolup, belli ýawnoşda şu taýda, şu efirlerde hökümediň tarapynda kozýollyk, şahlyk işini edip ýör. Şah ýany hökümede işleýär. Belli. Ýa şu kimiň kimdigini tanamak, bilmek, beýläk göreşen kişi bolan bolup, ine adamlaram näme, ine adamlar göreşenoga, näme diýişdiren bolup özüni. Hamana biziň tarapymyzda ýaly edip görkezen bolup, özüň göreşjekmi diýeňde welin diýibilýän däldir. Çünki ony olaram diňläp otyr-da, diýibilmeýär-de. Hawa, men göreşjek şulara garşy diýibilmeýär. Diňe kozýol şah adam diýibilmeýär ony. Gadagan çünki diýmek. Eý dönük diýä, dönük diýä, başgasy diýä, bize bara şuň tohum nesli otursyn-a, ýöne halka bir seretsin-ä, köçelere seretsin. Adamlar bara o Durnowada biz her ýerde işläp gördüm-dä menem ony Durnowada, onnoň Mürçede, karoçim çagylly ýollary bir neme oba Obaň bir baýy ýaňky öwlä çenli neme çekýä. Näme şol? Asfalt çekýä on. Muň götüni idäp, näme üçin çekildi şu zat? Aý onnoň neme obaň adamlary bileleşip çekdik zat diýip, ýagşy iş ýagşy iş etseňem bular dörünýä how. Bu arada ýer titreme boldy ýaňy-ýakynda Türkiýede. Türkiýeden görýän illeşden bar bolsa nähili eken ýer titreme? 45 sekunt sürdi o ýer titreme. Nätdi 45 sekundyň içinde? Bir ölüp bir direldikmi şonda? Hü? Ölümi ýatladykmy? O dünýäni. Allatagalla şeýdip ýatladyp durýar aram-aram. Ukuda Hawa, gezip hawa, ýörende. hawa. Görüşmeseňem ölýän ekeniň, ölüp bilýän ekeniň, ölmäge ýakyn ekeniň diýmek. Öýüňde oturanam bolsaň, hä? Aktiwist bolmak gerek däl eken ölmek üçin. Hä, ölmek üçin hökman efire çykyp, ýüzüňi açyp görüşmek gerek däl eken diýmek. Ýer titreme-de bolup bilýän eken. Ýolda geçip barýarkaň awariýa-da bolup bilýäň. Her zat başyňa gelip bilýär. Ýürek agyrydanam ýüregiň durup ölüp gidibilýäň. To ýest adamlarda şeýle bir düşünje barda, bizi birini jaýlamana gitsek, aý indi ol öldä biz ölemzok diýen ýaly düşünje barda, her kimde bar şol. Ýöne üç günlük dünýäni tutjak bolýar her kim şeýdip. Her kim eli bilen tutjak bolýar şu üç günlük dünýäni. Aňarbaş willaň bolanda näme, Aňarbaş puluň bolanda näme, Türkmenistan ýaly ýerde ýaşaýan bolsaň, boldy, saňa durmuş däl ol. Ne öz ybadatyňy erkin edip bilýänsiň, ne öz şahsy durmuşyň bardyr. Aý, garaz, şu zatlardan soňam bilmedim, eger oýanmadyk bolsaňyz-da, Watandaşlar intäk ýelem geler, silem geler, möjegem ýagar, hemme zat bolar. Oýanýançaňyz. Ýöne olam ýene Allah bizi bagyşladygy şolam. Aslyna seretseň bizleri oýandyrýar gaflat ukusyndan. Onsoňam üns berýän bolmaly. Beýdip. Ýöne diliňizde elhamdulillah känräk bolsun çem Arkadaga şöhrat sözünden. Hawa, Hudaýa şükür ediň gaýtam, etjek bolsaňyz. O Arkadag sözüni aýyryňda. Iň bolmanda. Arkadag sözüni kän agzamaň. Men o ýöne ýere aýdamok. Siz ony zol agzamak bilen bar-a, Hudaýdanam kän agzamak bilen siz ony hudaýlaşdyrýaňyz. Danym Hudaýyň gazabyny üstüňize çekýäňiz. Men size aýdaýyn. Allaň gazabyny üstüňize çekýäňiz. Allatagala-da gazabyny ýene zalymyň eli bilen berer. Size. Şo zalym bar-a başyňyzdaky oturan, zalym bilen berer. Ýana ýaňy-ýakynda ýer titreme boldy welin wideolar çekdiňiz-ä, gorkdum, öldüm, öldümmikäm diýdim. Aglap wideo çekdiňiz. Näme boldy? Hü? Näme boldy? Ýagny diýmek ölüm her wagt gelip bilýär. Ýakyn bize. O on ýaly daşda däl ol. On ýaly daşda däl ol. Her an, her an her şey bolup biler. Şoň üçin bir başa bir ölüm diýip ýaşamak iň gowusydyr watandaşlar we bir azajygam zalymlyga garşy göreşeliň. Men kanuna kanunsyz bolsun hemme zat kanun wapşe bolmasyn diýemok. Kanuna hormat goýulsyn naborot diýýän. Bizde kanun ýok çünki. E, Aha, kanun sözüňi bolup bölýän Nura. Men men şeýdip ýörjekmi? Men şu taýdan etjekmi şu efiri? Türkmenistandan mejlise mejlisde syýasy partiýa açyp şeýdip mejlisde gürlejek. Hı? Men şu taýdan etjekmi şu zady? Ýa beýleki illeşden biz şu taýlardan etjekmi şony? Ýurduň içinde men. Mejlisden orun berilsin aktiwistlere diýip näçe gezek aýtdym, berdilermi? Ýa bereli diýip hiý gürrüňini edýärlermi iň bolmanda? Şony bermek barada gürrüň gidýärmi hiý? Ýok, gaýtam Jahan Atabaýewa diýip gyzynyň gürrüňleri gidýär. Gyzy gaýtam sahna çykyp ugrady indi. Wiý şo gyzy hä şoň? Hawa gyzy Angliýada. Wiý ony her ýurda her ýurda tanyşdyryp neme edip ýör asyl gyzy diýsene ol. Gyzy. O bir welosipedli bilen ýol bermänligi üçin welosipedler sögüşýärler, zat edýärler, habarlara çykdy. Jahan Atabaýewa Angliýanam öz ejesiniň ýurdudyr öýdendir-dä. Welikli geçip barýanam oňa paýyny berdi-de, internede paý pytradyp goýberdi, olam Jahan Atabaýewa bolup çykdy. Indi, hawa, indi Jahan Atabaýewa oňat owadanja gyňaç Şu taýsyna broşka, bir gül ýüpekdenem köýnek geýdirdiň, adam boldugy bolýamy onsoň indi şu? Adam boldumy indi şu? Jahan Atabaýewa, Oguljahan Atabaýewa. Äriniň familiýasyna geçen bolmaly-da. Uşakdan ýazýarlar, içiňiz ýanýa gerek. Şu sögýäňiz-ä meni meni orientirowka alýanlar şu dogry tema diýmek. Degipdirin men. Oguljahan Buram Nura Atabaýewa. sözüňi bölýän bagyşla bolyn. Üns berýäňmi toý etýäler bir ýyl iki ýyl aýrylyşýarlar. Hmm. Ýa Hawa. Oguljahan Atabaýewa. Ha şu. Oguljahan Atabaýewa Türkmenistanyň maglumat giňişligine örän çalt girdi. Bu ýagdaý onuň möhüm hökümet wezipesine bellenmäge taýýarlanýandygy baradaky çaklamalary döretdi. Geçen hepde Orsýetden, Hytaýdan, Eýrandan we Gazagystandan Türkmenistana baran onlarça daşary ýurtly myhman parahatçylyk we ynam ýyly çagalar üçin halkara çäreleri ösdürmek atly konferensiýanyň şygarynyň fonunda su. Oguljahan Atabaýewa näme başga adam gutardymkaraý? Oguljahan Atabaýewa galdymka hemme zat. Birden birdenka telewideniýe. E men öňem aýdypdym-eý, Türkmenistanyň telewideniýäň işgärleri, siz gidiň-de aýlygyňyzam bar-a Gurbangulydan kisesinden alyň-eý. Haram bolsun-ow siziň alýan aýlygyňyz. O halkyň gaznasyndan, budjetinden-ä aýlyk alýaňyz, gidibem o Berdimuhamedowlaň maşgalasynyň reklamasyny edip aýlanyp ýörsüňiz-laý. Ine, ejeňiziň mellegimi o taýy? Hü? Ýa eşek satyp ýurt aldyňyzmy? Ýa türkmenler çym-pytrak bolup dünýäde her kim bir ýerde gezip ýördi dänim ýewreýler ýalak bolup soň ýurt dikeltdiňizmi? Bize ýurt dikeldip berdiňizmi? Hü? Ýewreýler ýaly biz her ýerde pytrap ýördük dänim. Birleşen Milletler Guramasy gelin-ha şu taýdan ýer berjek size türkmenler üýşüň şu taýyk diýdi dänim şeýdip biz jemlediňizmi? Berdimuhamedow. Oňam başynda sen durduňmy? Şeýdip gelen bolsaň hem bir dereje hakly bolardyň belki. Hany Äý biz ýok ýerden bizi ýurtly etdi, barly etdi diýsek. Hawa. Ýerasty baýlyklarymyzam daşary ýurda satyp, biziňem ýaşaýşymyzy gül ýalak etdi diýsek, öýli etdi diýsek. Gurbanguly Berdimuhamedow sen ýokkaňam Türkmenistan bardy. Oguljahan Atabaýewa, Serdar Berdimuhamedow siz ýokkaňyzam Türkmenistan bar-a. Türkmenistan sizden öňem bar-a. Hatda Serdar Gurbanguly Berdimuhamedow unitaz ogurlap ýörkäň, ol prorektor bolup, dekan bolup medisinskiý fakultetde. Şo wagtam bardy Türkmenistan. Getir goýaý şu taýyk diýip ýüz dollar wzýatka alyp ýören döwürleň. Berdimuhamedow. Nädip sen bu gün bolar ýaly gymmata gymmatyň artýar seň, hä? Nädip sen bolar ýaly gymmatly bolýaňaý 100 dollar wzýatka eglip ýören bir eşegiň biri sen 100 dollar üçin. Biram şu nebit zat diýýärler-ä. Nebit biziňkiler wysasywat edenok Balkanda ýaňky Dragon Oil zat kompaniýalary bar-a. Orsuň öz kompaniýalary orsa gitýär göni. Orsuň öz işgärleri bar o taýda. Orsýetden gelip işleýärler. Saňam baryp ýatan ho Orsýet ho şu bahadan ber diýse şoňa bor diýip duran syçagyňam biri laýa bolşuny-da bir baran ýurdunda sözüni geçirýän bolsa käşgä bir zatlar gazanyp gelýän bolsa halk. Ýok-la ho baran ýurdunda-da. E, gel bärik şuňa gol çek diýýärler bu. Şeýdip barýandyr ýanyna. Göreňokmy eline alabaý güjüjik alyp zat edip. Ýa don alyp, şeýdip ýaranyp gününi görüp ýörendir. Patgalymda ýok bolşunda-da. Bolýa käşgä bir özüni dostoýn alyp barýan bolsa baran ýurdunda. Patgalymam gutarany. O bolşunda-da milli lidermişin. Milli pidir sen başga zat däl o. Häý, priglaşeniýe iberip bileňzokmy? Dur bir mut men nemäni öýjügi köpeldeýin. Ine gapdalda. Goşmagy bassaňyz indi giribilýäňiz. Allaň Allaň nazar salan ýurdy-da dogry aýdýaň halal. Allaň nazar salan ýurdunda tupan turanok, adam ölenok, jenaýat bolanok, ýer titreme bolanok, şemal turanok, sil alanok, tebigy hadysa asla bolanok. Tebigy hadysa ço-ow. Bu ýeriň Hudaýy Gurbanguly barka bu taýda tebigy hadysa bolarmy? Türkmenistanda tebigy hadysa bolmaka ilki Gurbangulydan soraşýar watandaşlar bileňizokmy şony? Gurbanguly Berdimuhamedow Mälikgulyýewiç men bir ýagyş ýagaýsam sil alaýsam diýýän diýip ilki gelip soraşýarlar Gurbangulydan. Gurbangulam hä hüm hany pikirleneýin hany zat diýip rugsat berenden soň bolýar o zatlar. Ty ço nämäň gürrüňini edýäňiz? Hawa. Allanyň nazar salan ýurdunda internete girsek jennete giren ýaly zat. Hawa. Watandaşlar. Allanyň nazar salan ýurdunda bu zatlar faktlaşdyryp näme edip ýörsüňiz diýip ýaňy gördüňizmi, eşitdiňizmi? Duşakda bolupdyrmy nämemi sil tüweleý gelipdir krişalar uçupdyr welin öwezini dolup beräý diýip ynha wideolaram bar diýip wideolaryny görkezse diýýär eý siz muny faktlaşdyryp ýörsüňizmi diýýärmişin gaýtam. Eý siz muny gaýtam faktlaşdyryp ýörsüňizmi? Ýok bolanok onýa zat. Aýyr ýok et. Onýa zat ýurtda bolanok näme siz o paşamyzyň milli liderimiziň syýasatyna garşy gitjek bolýaňyzmy diýip. Waleýkimessalam watandaşlar. Efire çykjak geldim welin çykmaly etdiler watandaşlar. Gynansagam bu sany gerçegimiz türkmen halkynyň mert ýigidi, goç ýigidi Alişer Sahatow, Abdylla Orusow hakykatlary aýdýan, türkmen halkynyň sesi, türkmen halkynyň ýüregindäki söýgüsi, olar eýýäm öz orunlaryny tapdylar. Ana şol oglanlary şu gün gynansagam Türkiýäniň polisiýasy alyp gidipdirler. Göç ydarasynda ýatyrlar. Adwokat tutmaly watandaşlar Alişeriň nomery kimde bar bolsa nomery whatsapp işläp dur aýalyna habarlaşyň Iban alyň maddy goldawyňyzam beriň watandaşlar şular ýaly günde wepamyzy görkezeliň şeýdip bize gelişýäni şo bolar şunça biziň üçin göreşen oglanlarymyzyň ýanynda duralyň biz bize ýeteris biz biziň biziň gollagçylarymyz sanymyz köpde herimiz bir ýerräkde diýen ýaly ýagny Her kim bir ýerräkde. Şu jemläbilsek ullakan sil bolýas nesip bolsa. Özüni oňarýan-a ýurtdan gaýtda ýöne şona bilýän. Şu özüne göwün edip özüni oňarýanja gününi görüp ýören adam gitdi ýurtdan. Indi Olar gaýtdy, ýöne olam dogry reşeniýe däl. Bolýar, wagtlaýyn stalga bolup bilýär-de, ýöne näme indi bir iki sanak siýege goýalyňmy ýurdy. Ata-babalarymyzdan galan mirasy alagadan goýaýalyň ýa, boldumy ýa? Bolmaz-a. Ata-babalarymyzdan bize galan mirasy alagadan Iki sany siýege al näme etseň et diýip. Bolmaz-a ol. Onnoňam şu Türkmenistanda VPN işletjek bolsaň-da 200 manat bermeli. Iň azy 200 manat berýäň VPN açdyrýaň bir aýlyk. Adam görgüliň aýlygam bar 1400 manat, Maňa 1200 bara manat. bu arada gyssagly neme ediňsene Alyşer bilen Eskaň Alyşer bilen Abdyllaň suratyny ikisini bir kartinka edip ýasap ugradyňsana men şu arkamda goýaýyn şu taýda üstüne-de ýazyp göz astyna alandyklary barada goý efire gelen gidenem görsün Türkiýe hökümeti neme edýän barada. Ýa-da men bolmasa iki minut özümem häzir ýasaýan bolýyn. Kim ýasasa görüp oturan oglanlardan bar bolsa hany aktiwistlerden meniň liçkama srazu ýasap ugradyňsana men şu arkama goýaýyn. Goý gelen geçenem görsün çünki tema ýeri gelýär üýtgäp dur ýöne Alyşer bilen Abdyllaň suraty bir surat bir nemäň içinde iki bölege diýip çykyp goýsaňyz aşagyndanam Türkiýede göz astyna alyndylar diýip ýazyň watandaşlar. Goý eşitmedik galmasyn-da, goý Türkmenistanyň edip oturan zadyny, Türkiýäň edip oturan zadyny görsünler. Ýok bar bilýän. Bir üýtgeşik bir zat edäýiň diýýän-dä. Hökman bir ýerden göçürmelimaý biz. Özümiziňki bolaýsyn näme. Derrew maňa ýasap liçkama ugratsaňyzam iki suraty bir bir nämä goýýaňyz, aşagyna-da bir ýazjak zadyňyzy ýazyp maňa bir jpeg formatda ugratsaňyz şu taýda şeýdip goýaýyn, şeýdip dursun ýokarda. Hem gelen geçen bilsin men näme üçin efirde otyryn, näme üçin açdym şul efiri, nämeler bolup ýör. Bilmedik galmasyn hany men ynanýan goýberjeklerine ýöne şonda-da belli bir derejede Eşitmedigem galmasyn. A Abdyllanam aldylar. O Abdylla-da şo bile. Hem şo taýda watandaşlar. We hersine adwokat tutulýar. Bilemok bir adwokat görüpdirler öýdýän. Hersi 2,5 müň dollar diýýärmişin. Oňam birazjyk puluna kömekleşiň. Wepamyzy görkezeliň watandaşlar. Biziň üçin göreşýän sanaýmaly oglanlar gyzlar bar. Olara-da el uzatmasaňyz erteki gün bu zatlary görüp oturan başga ildeşlerimizem ýa-da indiki ýaşlarymyzam soň ýalňyş görelde alar sizden. Ýalňyş görelde bolmalyň. Şoň üçin derrew Ýygnalyň şo summany. Hany Talyp oýanmadymkaraý bir habarlaşmadyňyzmy? Talyp nirdekä şu wagt? Hälä oň telefonynyň zarýady öçdi. Men häzir bir mut şoňa jaň edeýin-de. Salowmaleýkim. Beh, oň efiri, oň interneti intägem ýok aý watandaşlar. Şu wagta çenli telefony ýapyk. Salowmaleýkim. Waleýkesselam. Hoş geldiňiz. Gowmy Nury? Nury. Hä? Efire çyksam ýurdy ýamanlasam heleý köýnek geýjek diýdiň-ä, geý dändi, gyňaç geý, heleý köýnek geý, emjek dakdyr, am dakdyr, ejeňi sikeýin, gyzy künti, musurdan bolan ejeň agzyna sikeýin, gandy. Aýlap ýüz esse edip yzyna gaýtarýan saňa we seň ejeňe. Aýlap. Şol sanda Gurbangulyň ejesine, Ogulabat ejesine, Serdaryň ejesine, Gurbangulyň aýalyna iberýän. Ejeň Ejeň amynanda oglanlara degýämi? Meň maşgalama degseler men ölümine göreşmeli bolmasa taýyn diýmedimmi men? Ejeň amyna degýälermi onda? Bar sikdir şu taýdan indi. Ejeň amyna degýäler munda. Hı? Durup duran ýerinden Alyşer bilen Abdylla näme üçin degýäler onda? Oňat magam näderdi? Salowmaleýkim, gowmysyňyz, barmaň. Basýalar senem, öldürýäler senem. Hawa, senem ölýäň bir gün. Ýok, siz ýaşaýaňyz. Siz tüweleme 700 ýyl ýaşaýaňyz. Hawa. Siz öleňzok, neme, e, faraona galmadyk dünýe size galýar diýýär. Hazreti Muhammede galmadyk dünýe size galýarmyşyn. Hawa. Siz ýaşaýaňyz tüweleme. 1000 ýyl ýaşaýaňyz. Ynanýan, ynanýan. Tagam aramyzda gezip ýörler. 1200-nji ýyldaky adamlar. 1300-nji ýyldaky adamlar gezip ýör-ä, görýäs-ä, 1200 näçinji ýylda doglupdyr tüweleme aramyzda gezip ýörler. Telegramdan atdym diýýär, sagja bol. Tak, watandaşlar, sagja bol minnetdar. Ya kak ras ikisiniň bileje düşen suraty bar eken-ä. Men ýöne şu taýdan derrew Nemäni goýýan? Obýektlerden. Tak, ondanam kamerany goýýan. Ynha watandaşlar. Çünki egindeşimiz Alişer Sahatow, Abdulla Orusow tussag edildi. Şu gün irden öýlerine ilki Alişeriň öýüne gelýärler. Bir sagat soňam sagat ýedide Alişere, sekizde-de Abdulla barýarlar. Ýagny bular aslynda Tagam hepdede gol berip duran oglanlar özleri syýasy sygynmada, Türkiýäň sygynmasynda, işte Türkiýede-de görşüňiz ýaly Istanbulyň merini tussag edip bilýärler, ýöne häzir agşam bir gijräk birazjyk wagt bolsun, nesip bolsa Türkiýäňem hökümetine duzlaýjy sözlerim bardyr, aýtjak sözlerim. Duzlaýjy sözlem. Ondan daşaram ne tolko sözlem hakykatlar bolar. Türkmen halkynyň ýüregine ekilen ýigrençler Türkiýäň hökümetine garşy alyp barýan syýasatyna garşy belkem bu ömürlik diýen ýaly türkmen halky bilen türk halkynyň arasyna arasyna düşmegem mümkin. Çünki bular ýaly zatlar uje birinji däl, ikinji däl. Türkmen halky öz ýurdy üçin göreşýär. Oglanlaram öz öz ýurdy üçin göreşýär. Ýöne şonda-da gidýärler-de ýene režimiň isleýän zatlaryny edýärler. Ine men ýaly adamlaryň erkin öz durmuşyny ýaşap gyra çekiläýen wagty mejbur şular ýaly efir açmaga mejbur edýärler. Hawa. Ýigrenç döretdirýärler özlerine garşy. Bu bu ýigrenjem biz öňümizdäki 50 ýylam bolsa sorarys, nesip bolsa. Tapawut etmez, hökümet çalşypdyr, ýok, näme bolupdyr, pylan bolupdyr. Türkmen halky bilen türk e, halkynyň arasyna sokulan fitnedir bu. Başga hiçbir şey olamaz yani. Ben kaç defa dedim Gurbanguly'ye güvenme, seni satar Erdogan diye. Erdogan dinlemedi ki. Erdogan dinlemedi yani. Türkmen halkyny, kendi halkyny satmış o Cumhurbaşkanı. Seni hayli hayli satar yani. Güvenmeseydin başka. Ha bak gitti Güney Kıbrıs'ı onayladı, Kuzey Kıbrıs'ı onaylamıyor. Yani bunun acısını niye aktivistlerden çıkarmaya çalışıyorsunuz? Ey Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı. Ha? Gücünüz yetmiyor değil mi Gur Gurbanguly'ye bir şey demeye? Çıkıp bir çift lafınız yok, sustunuz. Bak. Kuzey Kıbrıs'a karşı Güney Kıbrıs'ı onayladı diye bir şey diyemediniz. Sustunuz. Hemen bunun akabinde de aktivistlerimizi yakalayıp ne yapmaya çalışıyorsunuz yani? Bilmiyorum yani. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu kadar alçakça hareket bu sizin acizliğinizi gösterir. Aciz olduğunuz için yaparsınız böyle bir şey. Gücü olan gider hükümetin kendisiyle uğraşır. Onu da diyemiyorsunuz değil mi? Evet diyemiyorsunuz. İnşallah bırakırlar. Dua edelim arkadaşlar. İnşallah yani bakalım olacak olacak işe çare yok. Olmuşa. Ha, şul oglanlar düýne çenli ekranlarda görýärdiňiz. Indi şu günlükçe Ankara getiripdirler. Edil häzir Ankarada. Ankara Göç Idaresine getiripdirler vatandaşlar. İşte Türkiye Cumhuriyeti de maalesef hala Türkmenistan'ın diktatörüne ekmeğine yağ sürmeye devam ediyor. Yani Türkmenistan'ın dikta, dikta totaliter rejiminin bir şey diyemiyor onlara karşı. Geliyor vatandaşlarıyla cezalandırıyor. Ama inşallah bırakırlar. İnşallah. Ee, Türkiye'nin güya Türkiye'nin güvenliğine e, tehlike atıyorlarmış bu iki arkadaş. Gel de gel de inan yani. Gel de gülme. Türkiye'nin güvenliğine tehlike atıyorlarmış mış mış. Evet. Türkiye'nin siyasetine karışmıyorlar. Türkiye'nin siyasetine, aleyhine hiçbir şey konuşmadılar, video çekmediler. Varsa yoksa Türkmenistan'ı konuştular ama nedense Türk Türkiye'nin güvenliğine zarar veriyormuş. Allah Allah. E sen o zaman Türkmenistan'ın karşısında kendi kendini koruyamıyorsan o zaman ee, bilmiyorum ya. Seni önüne gelen dağıtır. Türkmenistan'ı çünkü kimse takmıyor yani. Türkmenistan'ın hükümetini kimse takmıyor. Demek ki siz iki tane Türkmenistan vatandaşı Türkmenistan rejimini eleştiriyor diye güvenliğine zarar veriyorsa demek ki o sizin acizliğiniz. Suç bu arkadaşlarda değil yani. E, Türkmençe gürle diýýäňiz-de, meniň efirimi Milli istihbaradam görýär watandaşlar. Olaram düşünsün-dä. Perewodçyksyz. Bular näme boldy agam diýýär. Tussag edildi. E, häzir göz astyndalar. Adwokat tutma işlemleri gidip dur. E, ýalňyşmasam birazjyk pul ýetmezçiligem bar. Ýöne men ynanýan gysga wagtda goýbererler diýip. Ya maňa diýseler bolýa. Ine Türkiýe hökümeti bana deseniz tamam eýwallah. Bak be ben yapıyorum. Ben sizi de eleştiriyorum. Tamam mı? Ama be benim 100 mislim, benim 1000 mislim sizi eleştirenler de var yani YouTube'da, Twitter'da, TikTok'ta. Yani onlar senin güvenliğine tehlike oluşturmuyor da ben oluşturuyorsam hadi tamam bana da eyvallah. Ama bu arkadaşlar sizin hakkınızda hiçbir şey demedi yani. Ee, Türkiye'nin siyasetine de karışmadı. Ama kalktınız bunları Türkiye'nin güvenliğine tehlike atıyorlarmışmış. E ne yapıyorlar bu arkadaşlar? Yayın açıyorlar. Ne yapıyorlar yayında? Türkmenistan'ı eleştiriyorlar. Türkmenistan'ı eleştiriyorlar ama Türkiye'nin güvenliğine de halel veriyormuş. Vay vay acizler. Aciz oğlu acizler. Ya Türkmenistan bilen Türkiýäniň diplomatiýasy pozulan bolmaly watandaşlar. Onuňam memesini aktiwistlerden çykarjak bolýar bigaýratlar. Yani. Bigaýratlar hökümete zat diýip bilenoklar. Aktiwistler bilen edýärler. Ýöne meniň ekrana çykmagyma sebäp boldular. Türkiýe hökümeti o tarapdan Hadi haýyrlysy size. Yani bolmasa şu gün planymda-da ýokdy efir açmak. Hatda TikTok-y-da udalit edipdim yani. Açyk. Kän bir nemämem ýokdy ýani planymda. Nur aga sen diňe bu tiktokda dälde ýörite öz ofisiňem bar dämi eliňde näçe sany işgärler şol näme ofis şol näme edilýär o taýda nämä garşy. Ýok ol dernek Türkiýede açypdym men jemgyýetçilik gurama. Hatda men şo bir gün basyn açyklamasy ýapajagymy neme diýdim däreý habar beriş serişdelerine bir beýanat ýaratjak diýdim welin ertir sagat pylançada geliň dernege diýemde Dernege baramda eýýäm bäşmi alty sany graždan eşikde türk asaýyşyň polisiýalary dary duran eken gapymda. Men şo gün efirim dynýança şolar meniň daşarda dernegimi gorap durdular ýa. Efirim dynýança. Garşy däl hä olar? Ýok garşy däldi o wagt. O wagt olara gerekdi biz. Çünki biziň saýamyzda olaryň atnoşeniýasy gowulaşdy Türkiýe bilen Türkmenistanyň. Ýagny Türkmenistan ikide bir jaň etdi, gelip gitdi. Ýadyňyza düşüň hany aýda iki sapar gelip giden wagtam boldy. Ýörite žurnalistler zatlaram gelýädimika diýjek bolýan. Hawa, Reşit Meredow gelip gidip durdy, jaň edip durdular. Obşi Türkiýe islegini aldy. Men Polşa gaýdamdan soň, on bäş günden soň Ärdogan öz kabinasy bilen Türkmenistana baryp, altymy, ýedi milliard dollarlyk ykdysady işewürlige gol çekdiler birek-birege. Alty-ýedi milliard dollarlyk. Şondan soňam üýtgedi hemme zat tersine. Çünki olar bilen eýýäm birgiden zatlara gol çekdiler, şondan soň olaň diýenini edip başladylar. Olam 2020 2021-nji ýylyň dekabr aýydy. Ynanmasaňyzam gidiň dänim 2021-nji ýylyň dekabr aýynyň bäşimi, özä şu bir bilen on aralyk göräýiň şony. Şol aralykda Ärdogan kabineti bilen Türkmenistana baryp gaýtdy. Aleýkumsalam, hoş geldiň gardaşym. Görogly türkmen diýýär. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Terjime täç. Aýda aýt. Şu zatlary bizem görýäs, bizem şey zat edýäs. Ýöne näme elimizden gelýän bolsa etjek welin ýöne Nura şu terjime täşler hakda aýdyp biljek zadyň barmy? Ýok. Däli zarýadymy barýa diýip. La sesiň ýapaýda. Nura şu terjime täşler hakda aýdyp biljek zadyň barmy? Şu Talyp aýdyp berdi, bulary köşkde ýygnak boldy, şular hakynda bir gyz özüni asyp öldürýär, wideosy çykýar welin. Aý näme bir birnäçe aktiwistleri tehniki yzarlamalaryň üsti bilen tapybilýän hökümet olaram tapybilýär-ä tapaýyn diýse. Olaň hemmesiniň hasaby geljekde how bu zatlaň. Türkmenistanda şu wagt kanun ýok, düzgün ýok, tertip ýok, şoň üçin näme aýtsaňam az o zatlar barada. E koneçno bu zatlaň boljagyny men arada-da efirde-de aýdypdym bu internet platformany türkmen dilinde düşünýän hemme kişi görýär. Eýranda, Owganda türkmenlerimiz bar siz. Türkmen gelin-gyzlarymyzy şantažirowat edip üstünde pul gazanýarlar. We bu zatlary aslynda milli howpsuzlyk şu zatlara seretmeli halyna bular taşladylar-da özlerini tankyt edýänleriň daşyna geçdiler. Hawa ana ana dogry aýtdyň şu wagt sebäbi şular gaty köp gyzy bara masgaralap çykarýalarda onuň şol şulaň içinde bir gyz daşoguz daşoguzly bir ýok daşoguz däl aşgabatly gökdepeli bir gyz özüni asýa. Şu wideosy üçin ýaňky utanyp özüni asýar welin şonda köşkde ýygnak gitýär diýýär bulary sähel bir ýerinde zasepka bolsa tapmaly diýip goýun. Bularam köpelip barýar aýda. Aý garaz, her kimiň öz bilýän ýoly bar dostum. Her kimiň özüçe dogry diýip hasaplaýar. Ýöne her kim öz ýoluny saýlap alandan soň, şonuň şolar ýalam ýaşamaga hukugy bar. Ýagny eger medeni kanundan, ýurduň kanunlaryndan çykmaýan bolsa, sen ony alyp, ony bar bolmasa gönümel maddalaram bar şo barada. Ýöne bular Hawa biriniň şahsy durmuşyny adamyň şahsy durmuşyna goşulyp. Bizde ynanmarsyňyz-ow watandaşlar, şeýle bir içi boş hökümet bar-da, içi boş prosto. Ýowa, pişik bikesini, it eýesini tanamaýan bir hökümetimiz bar bizde şu wagt. Sistema ýok ýokardan aşak, bilýäňmi? Ol ony barlamaly, bul buny şeýle, birek-birege koordinasiýa ýok. Onuň edenini edip goýanyny goýýarlar bu wagt. Ýa men äre gynanýan şolar ýaly ýurtda ýaşaýanlara. Ýöne hemme zat gowy diýýänler aý jaýym bar, içini oboý etdim, o gül ýaly zanaweska goýdum, gül ýaly lustra goýdum, şoňa gowy gowy ýaşaýyş diýip ýörenlerem bar, şoňa şo gowy ýaşaýyşmyka diýýärler-de. Oboý, jaý, kryşa, lustra, hawa. Belki nawes edipdir boldy. Ana meniň gowy gül ýaly ýaşaýşym bar diýýär şoňa. A ýaňky ýalaklaň gyzy ertirki gün şolar ýaly zatlar bilen şeýdip ýörseler ýa şolar ýaly şantažlar etseler tak bular ýaly zatlar belki başyna gelenok. Ýa gelsin-däý görsünler-dä gaýtam. Ýöne meniň häzir esasy derdim ine bul oglanlaryň ha zalatoý oglanlaryň arkamyzdaky oturan zalatoý oglanlaryň kösenmeginem islämok, burnunyň ganamagynam islämok. Dymýan we bizi gollamaýan, hatda Gurbangulyny gollaýanlar kösensin, kösenýänem bolsa. Olar bilen işim ýok. Şoň üçin watandaşlar Alyşeriň WhatsApp nomery men ýene bir gezek aýdýan, berýän. Habarlaşyň danym. Ýöne bara IBAN oklamajak. Ýene etmejek ýöne kömek etmejek adam ýöne habar tutjak tutmak üçin azara goýmasyn adamlary. Biz tagam aýdyp durarys näme netije bolsa. Nomeryny aýdaýyn. Şondan jaňlaşyň danym IBAN-yna pul oklaň danym adwokatlaryna kömekleşiň iň bolmanda watandaşlar. Şular ýaly günde ýanynda durup görkeziň şeýdip. Barlygyňyzy görkeziň. Nomeryny aýdýan. Plus 90 501 ýazmak isleýänler ýazsyn. Plus 90 501 Alyşir Sahatowyň WhatsApp-y. 357 69 57 357 69 57 WhatsApp-y. Şu taýdan IBAN-yna soraň danym, alyň danym, kömek ediň. Çünki pul ýygnamagyň derdinde şu wagt birazjyk. Bularyň kanun esasynda men eýýäm öz adwokatymdan soramda, näme etjegem bolsalar, onuň belli bir srogy bar, bir hepde, on gün, düşünýäňizmi? Mysal üçin, göç edarasyna düşen adamynyň bir hepde iň bolmanda srok bar, bir hepdeläp itiraz etme hakky bar. Şu sroklar dolman, bular srazu edip bilenoklar. Elbetde kanun bar bolsa. Hä şu zatlary etmän etseler diýmek kanun ýoklugy o taýda. Ýagny onda diýmek bileýän başga ýollara geçmeli bolýar. Ýöne kanundan çykmaň, kanundan çyksaňyz bizem çykararsyňyz, men size aýdaýyn. Kanundan çykmaň, bizem çykarmaň. Boljak iş garantiýa beremok soň näme boljagyny. Swýaz hawa ýok, nirden bolsun? Çünki olaryň öz telefonlary öz elinde däl ki. Olar ýaly ýerip düşeňsoň eliňe telefon berenoklar-a dogry dälmi? Plus 90 501. Şu ýazyp otyryn oýun görünenokmyka? Ýok görünenok-a. Hany ýazdyňmy? Görünenok. Plus 90 501 357 69 57 watandaşlar. Eee 200 lira, 100 lira, 300 lira, 500 näme zyňy bilýän bolsaňyz zyňyň. Alişeriň WhatsApp-y şo taýdan oklap ana ýazdy. 357 69 57. Alişer Sahatowyň WhatsApp-y şo taýdanam IBAN-ny soraň danym. Watandaşlar eliňizden gelen kömegiňizi goldawyňyzy beriň. Iki ýarym müň dollar adwokat tölegi bar. Hawa. Ine şular ýalak ýagdaýlar döredýärler welin bizlerem täzeden efirlere çykmaga çekýärler-de. Diýmek onda biziň efirlerden gitmegimizi isläňzok-a Türkmenistanyň hökümeti. Efirlerden gitmegimizi isläňzok, şoň üçinem degýäňiz spesialno meniň daş-töweregimdäki oglanlara. Näme üçin o Yklymowlara degäýeňzogaý mysal üçin? Hä? Olaň toparyndakylara degjek bolaňzok ýa-da sebäbi olar nötr dä neme ýok. Olardan bir plýusam ýok, minusam ýok, belki minus özüňizde plýus bardyr belki. Hawa. Görşüňiz ýaly hakyky göreşýänlere ataka gidýänler. Eger kim ynanjagyňyzy bilmeseňiz watandaşlar ynha şular ýaly hakyky göreşýänlere ataka bolýanlar. Göreşýän kişi bolup göreşýänlere däl, hakyky göreşýänlere. Dogry dälmi? Indi Abdyllaňky ýokmy diýýäňiz-de, ikisem bir ýerden alyp barylýar watandaşlar. Esasy siz ýaňky ýerden WhatsApp-dan habarlaşyp IBAN-da pul oklaň danym. 5000 dollar diýmek, nirden seretseň näçe müň lira bolýar-aý o? 1000 dollaryň 30 müň lira bolýarmy? Ýok, 30, 38 müň. 30. Aý indi kursy näçe bolsa-da, 35 müň diýdi. 35 müň lira, 1000 dollaryň. Ýüzden seretseň 150-170 müň lira ýygnalmaly. 30, 38 ýarym bu wagt. Ýagny adwokat, adwokat kim tutdular, zat etdiler men bilemok. Mültejiler üçin tutulan adwokat diýdi ýörite, ökde diýdiler. 200 müň lira da hawa. Şoň üçin watandaşlar hany eliňizden gelenini ediň. Şular ýaly oglanlar üçin 5000 dollar aslynda hiç zatlaý watandaşlar o. Bilýäňiz-ä nemede efirlerde PK ýaryşlarynda oklaýarlar o puly. Prosto biz bir adama hemmesini töläň diýemizok welin ýöne belli bir derejede goldaw berseňiz gowy bolardy watandaşlar. Başga başga ýollar bar bolsa. Iban at diýýäňizde mende ýok şo ýaňky Alişeriň nomeryndan whatsappdan habarlaşyň danym şo taýdan beriň watandaşlar kömegiňizi. Maňa dälde şo taýyk oklaň Alişeriň aýalyny jogap berer. Dört sany çagasy bar Alişeriň yzynda. Ekrana gelip ýüzi bilen göreş hökümetini Gurbanguly mollaňyzy gorajagyňyz barmy? Araňyzda ýüzüni açyp Gurbanguly Berdimuhamedow mollasyny gorajak sopy barmy araňyzda? Aşakdan ýazýan. Hawa, şoň ýumurtgalaryny göterýän. Alyşeriň aýtmyşlaýyn gurbanasoslar barmy? Ýöne ýüzüni açyk gelsin ýöne. Ýüzüni açyk gelmäniň maňa hiç hili nemesi ýokdur watandaşlar. Hany görelim Musa diýip biri gelýär. Ýok gelmedi olam. Hawa, nädip tutuldy diýýäňiz-dä, watandaşlar, şu taýda ýaňy biri ýazýar. Ýok, sesimi özüm ýapdym-da ýörite, ýanymda dostum bar-da. Watandaşlar, bul oglan ikisem her hepde gol çekip, tagam öýünde adresi belli, ýagny göç edarasy tagam ýaşaýan ýerini bilýär. Bular hep hepdede baryp gol berip durlar. Bulary tapmak gerek däl. Bularyň tagam syýasy sygynmada gezip ýören oglanlar. Ýöne Aý indi geliň birazajyk şowhun şagalaň döresin, birazajyk syýasy türkmen syýasaty birazajyk gowşady, şul ortada men bir sellem çekildim diýýän nemeler Bardyr-da, şowhun içi gysyp. Hawa, hawa, talyň habary bar, tagam men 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 sagat Gollandiýada daňdan sagat altymy, ýedide jaň etdi maňa, talyp jaň etdi tagam. Şular ýaly bolupdyr diýip. Talybyň Birinji habar bar. Şu wagt ýöne Talybyň telefony ýok, internedim öçdi, nätdi? Alyşerem, Abdullanam ikisinem ilk-ä Alyşeri alyp gidýärler, yz bir sagat soňam Abdullany alyp gidýärler, ikisinem bile alyp gidýärler watandaşlar. Hawa, aý şuny Nury efir açsyn diýendirler-dä birazjyk, näme Berdimuhamedowlaryň Diýmek, duşmany has ýakyn töwereginde gezip ýör ki, ýörite maksatlaýyn edilýän bolmagy mümkin. Ýa bilýärler ki, ýagny şular ýaly zat bolsa, Nuryň gyrada durmajagyny bilýärler. Ýagny bolmasa efir etmän gezip ýördüm-ä men. Dogry dälmi watandaşlar? Ýagny bul oglanlar edip ýördüler. Bilýärler ki, şto Meýdan boş goýulmajagyny hem bilýärler. Bir, bir minut. Gelýärler alyp gitýärler ol taýda hiç neme ýok watandaşlar. Gelýärler. Waleykesselam. Maňa da habar. Zalym zalym. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Gowy gowy Hudaýa şükür. Hawa. Sag-aman işleşip ýörsüňizmi? Hudaýa şükür. Bul ikisi Türkiýedemi agam? Bularyň ikisi Türkiýede hawa syýasy sygynmada başwuru saýyby ellerinde dokumentlerem bardy şon ýaly. Paka Dogry. Göz astynda göz astynda Ankara getiripdirler arada Baýram Allalyýew hem şon ýalak edipdiler. Hmm. Indi beýleki nemeleri-de çykarlar. Aý şu wagt bir hili Ba. Dünýede, dünýede neme? Hani Russiýa özüniň nemesi Ukraina çozan bolup durka, ýene bir döwlet, ýene bir döwletiň üstüne India bilen Pakistan öz hasabyna hasaplaşygyna geçip ugradylar. Her kim hasaplaşyk döwri gelip ugraýar. Bir hili 2025, 2026 hasam beter men görýän habarlarymdan çaklaýşyma görä 2026-njy ýyl hatda uly-uly uruşlaram bolmagy mümkin dünýäde. Türkde giden halk bar indi biri kömege-de ýaranokmy bulara? A indi indi neşýada adamlar näme boldy diýip ýazýarlar aşakdan. Haçan şu gün ýakalananmy ýa? Şu gün şu gün hawa. Şondan men efir açyp otyryn da şu. Şoň üçin men telefon nomeryny paýlap habarlaşyp şoňa IBAN-yna oklaň danyň adwokadyna kömekleşiň maddy goldawyňyz bolalyň adamlar diýip otyryn. Dogry. Bah. We arkaňyza goýmaň siziň üçin göreşen ýigitleri gerçekleri ýolda goýmaň diýip menem şu wagt aýdyp otyryn watandaşlara. Seň ejeňi sikeýin senem şulaň yzyndan ýanmaly bilýän bolsaň. Dilegim ýöne sen ejeňi sikeýin Türkmenistana bir Ejeňizge erbet erbet egildirýän öýdýän görýän bolýyn. Ýaman erbet kösenýäňiz bolýyn. Nämä çykyp gitdiň how? Gowy oýun oýnaýarlar-a ýa. Hä, beýle eýle diýip. Bilmediklän bolup, zat eden bolup. Ýa ony olardan kömek ýokmy diýen bolup. Ýa. Üns berýän bolsa Aşgabatlylar osnownoý edil ýaňky ýaly gürleýärler näme-laý, näme-ow, näme-laý diýip owadanam bir salam berişip sögünden bolup gitýär soňunda. Şo şaýkalar-da baram bir dogan. Men ýaňy aýtdym-da, Gurbangulyňyzy gorajak bolsaňyz ýüzüňizi açyň diýdim-dä welin, gelen bolup ýüzüni açmajak bolsa beýläk beýlede-de durmaly-la. Onuň sögmäne wagt almaly-la şeýdip görýäň. Ýani bulaň watandaşlar ah, bulaň bar-a iň soňky oýunlary. Iň soňky oýunlary indi halys Ýa indi şularam ýadadylarmyka diýýän-dä. Dawaý, näme bolsa bolsun, ýa eýläk, ýa beýläk bolsun, ýa ölýän bolsak öleliň diýip, bulaňam ukulary gaçan bolmaly-la. Ýaňky ýaly sögüşinden nazar alsak. Hawa, sögüşlerinden. Eý, men nämä garaşýan, Nur aga? Durmuşda görkezeniňi görersiň diýip bir söz bar. Azat Haýytbaýew. Essalamualeýkum Nuranna barmyňaý Nuranna. Bar bar gowumy oňatmy içine sapok Ýetdiňä sen näme. Gowy gowy Hudaýa şükür gowy. Aý bolýala. Gowumy jan sagmy özüň näli. E gowy Allaha şükür ýuwaş ýuwaş. Şu şakyrdaklap kesip ýörüs bizem näme edeli. Hmm. Ynha iki sany egindeşimiz türkmeniň goç ýigidi, türkmeniň merdana ýigitleri, gaýduwsyz ýigitleri. Hawa, görşüňiz ýaly, ýeri gelende göz astyna alynmakdan, şu wagt edil häzir Ankara äkidilipdirler. Türkiýe hökümedem gyssagly tapar diýip umyt edýän. Muň aşagynda näme oýun ýatyr, näme ýatyr biljek däl, ýöne muny gysga wagtda öwreneris. Biljek däl, azda-kände çaklaýas, ýöne öz pikirimizi aýdýas şoň üçin çaklap. A tak wagtyň geçmegi bilen bu zatlar hemme zat aýan bolar enşalla. Eý Nury menem pikirimi aýtjak diý sögüşlik zat ýok diý mende bileňä hiç kimden sögüşegim göremok. E bir özüň bes etdiň bularam bir bes et zat diýäýmeli ekeniňdä bu. Goý diýäýmeli ekeniňdä bularda. O zat bara mysal üçin dagdan bir çeşme çykyp duran bolsa sen şonuň agzyny beton guýup zat guýup sakladybilýäňmi sen? Sakladyp bilmersiň a aşakdan gelýän düýpden gelýän zady. Sakladyp bolanok a näme üçin aňarsyndan bulaň öz ýüreginden gelýän sözleri ýüreginden edýän işleri. Onsa ony ony maňa näme üçin saklady bilmedi onda meň maşgalam meň dogan garyndaşlarym 4 ýyl 5 ýyl näme üçin maňa saklady bilmediler. Hı? Bilmedim ben nesibäň ýokdur da onda znaçt. Ýok, sak. Bak Nury, özüňiz görüň, bolýa Nury. Adamyň öz prinsipi, adamyň öz durmuşy, öz düşünjesi bar. Bular ideologiýaň yzynda ýöreýän gerçekler. Ol hiç kim gahryman bolup doglanok. Düşünýäňmi? Ýöne Gahrymanlygy ynha şul oglanlar ýazýar şeýdip. Özleriniň aňardan içinden gelýän nemelerini saklaman. Siz ine saklaýaňyz Azat. Seň adyňam bilemok-da. Sapok, sapok diýiber. Hawa, sapok, ädik. Şo Hakyky adam ädikleriňize yhlas. Hä? Hakyky adam yhlas ýöne sapak diýerler-de. Bolýa Yhlas. Gowy adyň bar eken, meňem bir oglumyň ady Yhlas. Indi sen şo şo yhlaslygyňa-da galarsyň. Ýagny bir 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 palta sap bolmaýaňyz, bir iş etmeýäňiz, taryhda sizi ýatlaýanam bolmaýar. Sizler ýagny barkaňyz belki ýatlanarsyňyz, ölüp gideňizden göni bir hepde geçmäkä ýatdan çykaryljak adamlar. A ýöne bul oglanlar welin belki 50 ýyl, 100 ýyl, 200 ýyl ýagny Alla näçe ömür beren bolsa şu dünýä. Şoň üçin şolar ýaly işler etjek bolmalymyka diýýän-laý men-ä. Bulara akyl bermeli däl-le agam, sen bulardan akyl almaly. Nura bir zat sorasym gelýälaý. Şu söz näme many berýär? Ýesli byt kem, ýesli byt nikem i byt kem diýýär. Düşünensiňlaý. Ejeň tirýek çekip beýni guran bolmaly-la, tirýek çekip tirýek beýni guran bolmaly-la. Derman, geroin, kokain o. Oňa-da bara, oňa-da tagzym edýärler o boluşlaryna bara, ol ýaly adama-da men haýran o gülkim gelýär. Birinem tapmaýar-da, Hudaý Şular bir rejimden ýykylsyn-ow bar-a, şular bir türkmen halky aýyrsyn şulary-a. Eý şular gollaýan adamlaň birinem tapmaýas, tapanlarymyz-a tagam tüýt-müýt ederis-de, ütülen jüýje ýaly ederdi halk welin ýöne beýlekiler bar-a ýok men ýokdum-da ýo men däl ol men däl diňe şeýdip geçerlermikä diýýän. Hä? Gördüňmi agam şo wideosyny? Gördüm gördüm. O ekranda çykyp Gurbangulyny, Arkadagy öwen wideolar bar bolsa, bar işi şoňa degişli wideolary aýyrmak bolar. Görersiň şu ýykylsa, ýykylan güni. Şu režim ýykylan güni şoňa degişli wideolary aýyrmak bilen bolar. Olar aýyryňam diýmeris. Özleri gözläp tapyp Eý, bu taýda meniň ina şu Arkadagymyza aýdan sözüm bar eken, muny aýyraly derrew, aýyrmasak bol. Şu wagtky hereketiň tersi o wagtam bolar. A mugallym belli. Men hökümete garşy gidipdirin agam sesim şo nemäm çykypdyr gaýrat et aýyraý ýa-da wideosyny pozuşyp ýa-da kommentariýasyny pozuşyp tiktogyny pozup udalit edip gezişip ýörenler bar o wagtam şoň tersi bolýar görersiňiz. Gaýtalanýar şo wagtam. Mugallym belli zaprost ugratdymy näme? Hawa. Garrapsyň Nurym bir aýda diýýär. Ýok, menä garramok, Hudaýa şükür, sporta gitýän gaýtam. Hawa. Pres kaçaýt edýän görkezip durmaýyn kubiklerde ýöne. Takih parney poterýali Nury vam ne stidno. Otkuda my poterýali? Otkuda? Kak my poterýali? Maňa utanç siz ýaly özleri çöp başy gymyldatmadyk, çöp başy hereket etmedik adamlaryň maňa şular ýaly zady ýazmagy utanç. Men-ä iň bolmanda elimden gelenimi edýän. Intäk An men dolanarman gelmejek zatlaram etmegim mümkin belki. Ýöne An siz näme? işiňizde üstünlik. Oglanlara-da Allah kömek etsin. Işiňizde üstünlik-ä dolanan. Bolýa. Sagja bol minnetdar. Hawa. Sypatym bilen näme işiňiz bar-aý? Ha ýüzügimem ba, aýalymam ba. Öläýdiňiz-aý aşagyma girjek bolup, aýal boljak bolup. Ba-how meň aýalym. Be. Men size özümi söýdürjek bolup ýa-da mafiozlar ýalak akja köýnek, şu taýda gyzyl sypoçka sallap, arkama owadan fon goýup size özümi söýdürjek bolmak aladam ýog-aý. Düşündiňiz, meniň başga ideologiýam bar. Tak şto men öýlenen. Maňa ýaranjak bolup alaýdyňyz-a ýöne wara. Ikisinem al, ikisinem neme etdiler watandaşlar, ýagny ikisem şu wagt göz astynda, göç idarede. Gysga wagtda goýbärler diýip çaklaýan, ýöne men şu zatlary şu zatlary Şu taýdan atklonit maňa ortak ýaýyny iberme. Şu zatlary Türkmenistanyň hökümetinden Daşary işleri ministrligi ýa-da Milli howpsuzlyk haýsyňyzam zapros eden bolsaňyz diýmek meniň efirlerden uzaklaşmagymy isläňzok. Diýmek Meniň efirlerde galmagymy isleýäňiz. Meniň täzeden efirlere çykmagymy isleýäňiz diýmek. Bolýa. Isleýäniňiz şo bolsa, günä gitdi onda menden. Hany ertirki gün näme üçin bu zatlary etdiňiz diýlende, aý men hany gyra geçip çekilemde-de siz gitdiňiz-de Meniň maşgalama degdiňiz diýip bilýän. Çünki men aýdypdym men size. Özüme gerek bolsa ölümine-de göreşerin diýip. Şo sözüň manysyna düşünmedik bolsaňyz, ynha men ýene täzeden efirde. Abdylla, Alyşer meniň üçin gyzyldan gymmatly oglanlar. Alyp baran işleri, eden işleri halka, türkmen halkyna Ýeri hiç hiç zat bilen dolduryp bolmajak oglanlar. Şoň üçin men bular üçin göreşerin ýaly. Muňa bir düşünmeýän bolsaňyz özüm üçin göreşýän munda-da. Özüm üçin ýagny meniň maşgalam çünki bular. Özüň berdiň-ä yzyňdakylary. Hawa, hawa, men berdim, hawa. Başga? Ora Gurban Gurban soslaryň ruçkasyny alaý diýýär. Hawa watandaşlar. Eger eşitmedigiňiz bar bolsa tutdular. Ýöne gaçyp ýörenokdylar. Salowmaleýkim. Waleýkimsalam. Gowumy ýagşymy ýagdaýlar brat? Aý boljak hudaýa şükür gowy özüňiz nähili? Adyňyz zadyňyz ýokmaý näme? Düşürmeseň birazajyk söhbetdeş boljak seň bilen. Adyňy aýt hany adyň näme? Adym Terjime Täç. Terjime Täç bilen gürleşibersene onda. Terjime Täç. Terjime Täç bilen gürleşiber bolýa. Türkmen gelin-gyzlaryň ýüzüni, suratlaryny goýup, ekrana çykaryp, şantaž edip, olardan pul alyp ýörmäňde adam boluň ilki. Hawa. Men olar ýaly terjime täçlere. Siz bara ýaman öwrenişdiňiz o käbirleriňiz. Ýagny demokratiýa bolan hormat esasynda sizleri efirimize alýas, siziň pikirleriňizi diňleýäs welin özüňizi bilemzok Kap dagyndan asýaňyzmy nämemi? Siz özüňizi bagtly saýyňow bara meň efirime gelip bir zatlar gürläbilýäniňiz üçin. Alyp iň bolmanda sizi adam ýerine goýup gürleş. Ýanam bolsaň. Tak что her gabat gelen meň efirimden indi gürläp bilmeýär öňki ýaly. Ýaňky ýaly diňe zaçumarit etmek üçin alýan men alsamam. Çünki men seň A diýeňde aşgazanyňy görýän gowy zat Aýtmajagyňam bilýän. Näme diýdiň sen maňa Hallyş aýtda. Nury saňa näme diýdim Nurmammet? E kän zat gürleşdik, haýsy biri ýadyma düşsün. Gel hany. Şu nemäni gapdaldaky nemäni üýtgedeýin özgaraý. Biri gelse nemediler. Türkden nädip tutýarlar diýýär. Tutanoklar, bular her hepde tagam gol goýup durlar watandaşlar, syýasy sygynmadaky adam. Ine bizem şon ýaly her hepdäniň mysal üçin belli günleri men baryp men şu taýda diýip Gol çekip gaýdýaň. Ýa-da barlygyňy görkezip, kimlik görkezip gaýdýaň. Bularam şon ýaly. Bular gaçyp ýörmek, ol on ýaly dertleri ýok. Tagam efirde, bulaň efirlerini Türkiýäň Milli istihbaratam görýär. We şul oglanlary alýarlar, da mäkitýärler. Bize gelen maglumatlara görä, Türkiýäniň Milli güwenligine zyýan berýämiş. Miş-miş. Miş. Miş-miş-miş. Miş. Hä. Miş-miş ýany. Myş-myş. Türkiýäniň güwenligine zarar berýormuş. Myş. Bar Türkiýäniň berýän nemesi. Türkiýäniň syýasatyna goşulmaýan, Türkiýäniň syýasatyny tankytlamaýan, işi bolmadyk adamlar Türkiýäniň howpsuzlygyna zyýan berýärmiş. Bilemok. Türkiýede şulary saklasaň, men goşunymy ugratjak Türkiýäň üstüne diýdimkä Gurbanguly bilen Serdar. Ýa. Hä? Onda men Gollandiýada, Gollandiýada diýendir onda, hä? Gollandiýada waý-eý, jan dogan gorkýan-eý, sen bir çozaýma üstüme. Men Nurmuhammetjany bereýin diýäýerimkä? Ýa Amerikadaky talyba. Onda Türkiýe ajiz o zaman. Ejiz onda diýmek. Türkmenistanyň garşysynda durulmaýan bolsa. Ýa-da syýasy jelep puluň garşylygynda hereket edýän bolsa. Goşun ugradyp başyna ýapsynmy? Dogry aýdýaň. Menem şo gülkünç zat bolansoň aýtdym. Goşun ugratmajagy belli zat. Tagam bitarap döwlet olar ýa zat edibem bilmeýär. E, onda näme üçin edip bilerkä? Hany pikirleriň hany özüňizem. Watandaşlar, arka tarapda bolýan zatlary bilmek üçin birazjyk logikany işletseňizem tapýaňyz-ow. Logikaňyzy işlediň hany. Ýaňy ýakynda Kipri güni ýužny tarapyny bir gollady zat etdi welin şoň üçin bolup bilermi hany pikir ediň hany. Çünki bu wakaň yz ýany bu bu waka gelýär bir hili biri birine gabatlaşýar. Üstünden kän wagt geçenok welin şular ýaly zat bolýar. Bolup bilermi bi? Hü? Ýagny Türkmenistan hökümet Üstüne zat diýip bilenok. Oňa diýse belki oň arkasynda biri durandyr. Oň çünki Samarkantda ýygnak geçirmäkäler eýýäm çözülendir. Biz şeýtsek Türkiýe beý diýer-ä zat diýendirler, ony çözendirler. Biz olar bilen gürleşdik, olar gürleş gürlemez arkaýyn bol diýendirler. Hä? Diýendirler. Biz olara uje diýmeli zat diýdik, arkaýyn boluň siz gol çekseňiz bolýar diýlendir. Kim bilýär oň arkasynda haýsy döwletler dur. Indi Oňa-da güýji ýetmän, Türkmenistana garşy men ýaly oglanlaryň täzeden efire çykmagymy gazanmak maksatly. Ýöne, sebäbi bular olaň ellerinde, olaň ýurdunda hepdede gol çekýärler. Logikaňyzy işlediň watandaşlar. Men edil şol diýip biljek däl, ýöne wersiýalary düzüň kelläňizde. Ýöne ýaňy-ýakynda Türki Jumhuriýetler Gazagystan, Özbegistan, Türkmenistan Ýužnyý Kipri tassyklady. Düýne çenli tassyklaman ýördi. Bulam Demirgazyk Kipri bäri gapdalyny gaharyny getirtdi. Demirgazyk Kipr ýawru watan, Türkiýäň ýawru watany. Ýagny hökümede degip bilenokda diklerine degýär. Ýa-da oppozisiýasyny küşgürýär. Ýa-da diýýär-ä baklaşkaň bir çüýşäň içine diýýär, gyzyl garynjalar bilen gara garynjalary goýup diýýär, bankany çaýkalarsyň welin diýýär. Gyzyl garynjalar gara garynjalary etdimikä öýderler diýýär. Garalaram gyzyllar etdimikä öýderler-de diýýär, biri-birini ýerler diýýär. O taýda diýýär, Esasy bankany kim sallan bolsa şodur diýýä. Diýmek bankany sallaýan kim şu wagt? Diýmek Türkiýe Türkmenistan bilen arasy gowy däl ol 100%. Gowy bolubam bilmeýär. Esasan hem Ýužny Koreýany nime Kipri tassyklandan bäri. Gowy bolup bilmeýär. Türkmenistana bermek bilen näme edip biler? Türkmenistanda belki halkyň aýaga galmagyny isleýän bolup bilermi? Mysal üçin beräýse. Türkmen halky göreşsin, galsyn, režimi agdarsyn, režimi ýyksynlar diýip bilerlermi? Wersiýalary men köpeltýän. Ýagny siz içinden haýsysy dogry diýip hasaplasaňyz özüňiz saýlaň. Men diňe özümçe size wersiýalar köpeldip berýän. Her zat bolup biler. Ýöne imенно üstünden bir hepde geçenok ýaňky wakaň yz ýany gelmegi men şony has ýakyn görýän. Kipriň Rumy Rum Rum tarapyny tassyklanlygy üçin, hökümede-de dili ýetmeýänligi üçin, türkmen aktiwistlerini tutan bolup, zat eden bolup, içerik salan bolup, belkem Türkmenistana goýbermek bilen bankany sallaýan bolup bilerlermi? Men bir zady bilýän, Türkiýe hökümetem kän bir Berdimuhamedowlary halap baranok. Öňem şeýledi. Ýöne olar bilen 7-8 milliard dollarlyk ykdysady gatnaşyklara gol çekdiler biri-birlerine. Bir giden zatlarda 2021-nji ýylyň dekabr aýynda gaty gowy ýadyma düşýär, çünki men o wagt Şwesiýadadym. Şwesiýadakam baý-bo diýdim, ine nirden çykdy bular diýdim şonda. Ynha indem Şondan soň ondan öň biziň tarapymyzdady hemme zat, şondan soň tersine boldy hemme zat. Hatda we hatda wiza zadam şondan soň girdi. Türkmenistan Türkiýeden Türkmenistan watandaşlaryna wiza isledi, wiza-da boldy. Çünki 7 milliardlyk, 8 milliardlyk gol çekişdiler. Türkiýe Türkmenistan arasynda bir ýyllyk e, söwda gatnaşygyna möçberi 7-8 milliard dollarlyk biznes. Ana. Şondan soň tersine gidip başlady. Bularam gedaý, haçan görseň. Türkler, haçan görseň gedaý. Pul kim berse şoňa ýykylmaly. Aňardan habar barmy bu ikisi barada? Men hälden bäri paçti näçe sagat efirde otyryn. Efir uzagraga gidip biler watandaşlar. Arasynda mikrofon ýaparyn. Iýip içerin, nahar iýerin. Ýöne nesip bolsa Maňa-da Türkiýe Cumhuriyeti Cumhurbaşkany Erdogan haýyşt etdi. 12 sagat, 15 sagat efir açaý diýip. Menem açyp berip otyryn da, näme diýin. Hawa. Bro 007. Kem byt, çem kem byt. Kem kem-to çoto, çoto kem byt. Ana iň gowy manyly söz şu. Diňledeýin-de size aram-aram. Meniň sözümde many ýok bolsa, has manyly başga biriniň sözleri ýadyma düşýär şu wagt. Gowy ýatlatýaňyz-aý aram-aram şeýdip. Aýdýan zadyňyzda many ýok zat diýişdirip bar-a. Maňa ýaman gowy ýatlatýaňyz-ow käwagt, käwagt. Kem byt ýesli byt kem to tagda. Kem byt ýesli byt kem. Aý Allajan taýjan. Kem byt ýesli byt kem. Çemu byt kem. Ne dedi ne? Ýaw many ýok meň sözümde bagyşlaň watandaşlar Gurbangulyň sözi waka meň sözümde many bolarmy hiý hany. Kem byt Ýesli Byt kem. To tagda çemu byt kem. Ne dedi ne dedi? Kem byt ýesli byt kem. To tagda çemu byt kem. Kem. Warap. Ýa watandaşlar ýani bagyşlaň meni meň sözümde duz ýok many ýok 350 adamam duzsuz manysyz zady görüp otyr onnoň menem has duzlyrak has manylyrak zat aýdaýyn diýip Gurbangulydan kömek soraýan. Gurbangulyň sözüni ulanyp abraý gazanjak bolýan da indi Gurbanguly şo bolup bilemok göriplik edýän görülmezçiligim maňa ýaman akylly gurulýar çünki bul adam ýany yzyndan ýetibilemok buf bu atly gidip barýar men eşekli barýan ata münýän bolyn bul sport maşyna münýär dogan men sport maşyna münýän bolyn bu samolýoda münýär raketna Ýetip bilemok yzyndan dogan. Şeýdip abraýymy galdyrjak bolýan-da, näme edeýin başga. Kem byt ýesli byt kem. Kem byt ýesli byt kem. Byt kem. Ýes kem byt ýesli byt kem. Görýäňmi, düşünseň aglap oturmalylar-ow bile. To tagda çemu byt kem. To tagda çemu byt kem. Görýäňmi watandaşlar? Şular ýaly akylly dana sözler diňe milli liderimizde, milli piderimizde ýeke-täk milli piderimizden çykyp biler. Olam aktiwistleri tussag etmek bilen, göz astyna almak bilen, ýurda äkitmek bilen, türmä salmak bilen başagaý bolar. Şoň üçin dünýä gelen ýaly-la bi. Şu, şu, şu bolmadyk bolsady-da, şeýle bir durmuşymyz bulaşardy. Şeýle bir durmuşymyz agyr güne düşerdi şul adam bolmadyk bolsady. Ýagny şeýle bir kyn güne düşerdik-dä biz. Allajan intägem şu Gurbangulyny beripdir eken-dä biz bolmasa bar-a biz nähili güne düşerdik adamlar Gurbanguly bolmadyk bolsa. Bir dana sözler çykyp dur agzyndan. Ne dedi ne dedi? Kem byt ýesli byt kem to tagda çemu byt kem. Worobey, kotoryy nahoditsa Alo. w twoýey kastrýule, luçşe, çem byk, kotoryy nahoditsa w kastrýule Alo, drugogo Nurly brat gowumy? Gowumy oňatmy salam. Oňadan salam salam. E bir zat aýdyp geçjekde şurada men köp kän türkmençänem bilemok men Lebabyň Kerkisinden özüm özbekde men. Aýdyň. E, bir iki gün önce bir ýere bardym da şu Alişer Abdulla tutulypdy diýip goýupsyň şu efirde. Şu ne ol? Şu Şo ýerde şo ýerde baran ýerimde e, Türkmenistandan 3 sanymy ýaňky şol daşary ýurtlarda işleýän ýaňky kembim bolýarmy, näme bolýar, KGB bolýarmy, komitet bolýarmy? 3 sanysy şo ýerde gördüm de bara. Şo baran ýerimde, öýümde. Ha. Şol öýe gelýän eken bara. Türkiýä gelipdir şular. Onsoň? E şurada oturdyk zat etdik. E, gürrüň etdik zat etdik. Şurada ýaňky men maňa aýtdy da meseleň bar bolsa da çözüp berjek zat bar. E, olar olar geçip geçip bilmeýän adam. A geçip bilmeýän adamlaň bolsa çözjek diýdim. Men aýtdym wezipäňiz näme zat? Zat etdim şeýdip gürrüň soradym-da. Biz şu ýerde diýdi gizlin gullukda döwlet arkasyndan gelýäs zat diýip gepletdi. E, gelip bilýärmi şo mümkinmi? Gelip bilýär, gelip bilýär. Olar obiçni onda-munda işläp ýörlermi ýa işsiz ýöne öýde ýatyrlarmy? Ýo, öýde ýatyr biriniň öýünde. Şo öýe gelýän eken. Ýo, götüne işem düşýär, ýakýan däldir olaryň köpüsi. Taý. Şol öýe gelýän eken-de, şol men şol şo öýe gelen ýaňky bulam gowy bir atnoşeniýam bardy şo bratok bulam. Şolam şon ýaly biri bilen ýaňky etse uruşsa men seni şu ýerde tutduryp goýberjek, ony ýaly etjek, buny ýaly etjek diýip adresiňi ber, zadyňy ber diýip şeýtýärdi-de bara. Men aýtdym bir hili ýaňky gördüm, geň gördüm-de, soň men oturdym zat etdim, emsem turup gaýtdym bara o ýerden. Bular dört-bäş aý öň, belki alty aý öň geldi, men oňa bu barada wideo-da çekdim-ä, bir reýsde şunça adam geldi zat diýip aýtdym-a, men Ýo, ýadyňyza sal. ýo dogry aýtdyň, şol ikisi öň gelen eken, biri ýakynda gelen eken. Hawa, bular gelip gidip durlar, ýerine smen çalşyp Şony durlar. aýtjak boldum-da, Bular. şonuň üçin meni al diýip ýazdym aşadan, ýaňky goýberdim saňa dawap et. Bilýän, bilýän. Çynmy, ýalanmy, gelip bilýärmi, gelip bilmeýärmi? Ýa Gelip özleriniň bilýär. agzyn Bak Indi şolar azı men mende mende şolar Türkiýä mende bile gelýär-de şolar. surata gara seret Nury mende bu suratlaram bar menem köp şu Türkmenistanyň şol polisiýa işgärleri bilen kän ylalaşamokda. Hmm. Suratlaram zatlaram bar men saňa taşla diýseň taşlap berýän-de ýöne meniň özümem barda ol Häzir men saňa taşlasam problema bolýar-da maňa problema bolýar. Sen sen özüňi özüň agam maňa ugratma danym şo taýjyny şeýdip kesýäň ýörite programmalar Kesseňem bar. men men şo taýda oturyp gaýtdym-da şu ýerde meň azy problema bolup dur-da bar şony düşünip gördüm. Eý agam onda onda daway goýuň onda göreşmäň agam onda nägile-de bolmaň. Sen beý diýip gorkup otursaň men beý diýip gorkup otursam ýene birini polisiýa çagyrypdyr diýip tiktogyny ýapyp gezip ýörjek bolsak onda bara O biz nädip seniň gidip aýdanyňam ýa seniň aýdanyňam dogry dogry brat. Bir zat Onda diýip biraz biljekdi abi. daşyna goýalyň maňa seň suratyň gerekkä ýöne şolaň haramlaň suraty gerek kanýeşna. Ýöne men Ýa näme menem diýip menem ony menem az şony paýlaşyp düşün bilemok. menem şony Goýjak. düşünip durun-da bara şuny şu Nura ugratsam ýa Talyba ugratsam paýlaşsa şu internete çyksyn diýip özümem Ýok. düşünip durun şony bara. Zat ýoga häzir ony paýlaşýaň ol olaň näme rasşirowkasy çykany üçin olary çagyrýarlar diýerine iki sany adam ugradýarlar ondan goý dursun geçsin. A Oňa biz paýlaşmaýas ony. Biz diňe bilip goýýas boldy wsýo. Biz materialy saklap goýýas wagty saady geler o güýzde jüýje sananyşyk bolar-a. Geleý bärik sen. Sen gel bärik bolýa şonda. Men Bular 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 şu wagt şony edip otyrlar-a geleý sen bärik diýip jaň edip Hawa. Gudara gelip git edip otyrlar-a bizem etmeli borsa bulara wagty gelende. Näme indi süýji süýji iýmäň ajy ajy gägirmesi bolmaly dämi? Etdiler-a etdiler. Egni bilenem çekerler-dä nä şo gün. Dogry dogry hawa. Şoň üçin agam ugrat, suratyňy kes, ýa suratyň bilen gelende-de maňa zyýany ýok. Şu güne çenli Ýok ýekeje ýok oglan. men men özüm özüm suratyny kesip ýaňky etýän men saňa atyp goýýan bara. Ata maç sagja bol. Boldy brat. Bir paýlaşyp Sag. goýber şony bara. Biziňem elimizden gelen kömek şolda başga näme edeli bara. Agam men alyp goýjak özümde diňe gerek wagty ulanarsyň. Ýo boldy paýlaşyber sen arkaýyn paýlaşyber bir zat diýjek däl bara. Arkaýyn paýlaşyber. Wideo edip goý şony. Nuranda telegram hasabymy bilýäň dämi whatsappym telegramym bar dämi. Telegram ýok şondan şu tiktokdan ugratyp bolýamy bolmaýamy. Bu tiktokdan ugradyp bolanok telegrammadan ýada whatsappdan ugradyp bilýäň agam. Boldy men azr goşuljak näme diýip dur telegram. Telegram men aşakdan ýazaýyn Nuranna diýip ýazyn şony gözletseň çykýa ýada sen maňa liçkama ýaz meniň whatsappym ýada telegramam diýde men özüm saňa çykar. Boldy maýly Laýly brat sag bol. Boldy. Daway. Boldy. Ewallah. Ynha görşüňiz ýaly watandaşlar bize şular ýalak suratlary berjek diýýä. O organ işgärleri Istanbulda komitetiň işgärleri. Siziň hem yzyňyzdan ýetýäs howlukmaň. Yzyňyzdan ir güýç ýetirilýär. Siz pikir edýäňiz diňe siz hasap ýöredýäňiz dänim size garşy hiç kim hasap ýöredenok diýip pikir edýäňiz a. Ýalňyşýaňyz. Iri güç hasap soralýar sizden. Byt kem. Indi. Warabi. Dana sözüň dowamyny, ýagny. Kotoryý nahoditsa w swoýom kastrule luçše, çem byk, kotoryý nahoditsa w kastrule drugogo çeloweka. Imeýtsa w widu na na lýudey, ştoby ty ne nadeýalsa ili w obşem sami poýmite smysl etogo slowa. Emotional damage. Nuryň sözünde duz ýok. Adamlar gidiň dänim hormatly Hajy Arkadagyňyzyň gadyrdan gymmatly, gyzyldan gymmatly dana sözlerini diňläň. Ine. Kem byt ýesli kem byt ýesli bytke to tagda çemu byt kem. Ýagny. Ynha. Hany ýaňky Meniň sözümde duz ýok, many ýok, agam diýýäniň nirdeý sen, haý kim ýazdyňaý şony? Gaçyp gitdiňmi ýa eýýäm? Ökjäni göterdiňmi? Näme boldy? Şeýdip ýeňýän görşüňiz ýaly sizi. Özüm sözüm dilim ýetmese Arkadagymyzyň sözlerini ulanýan welin gaçyp gidäýersiňiz göni. Ýa Arkadagyň saýasynda menem şeýdip. Bolmasa mende nirde on ýaly dana sözler, nirde mun ýaly akylly paýhasly sözler. Arkadagdan öwrenýän. Arkadagymyz şeýdip maňa arka çykýar şeýdip görşüňiz ýaly. Arkadagymyz ynha meni kösenen ýerimde alyp çykýar şeýdip. Çemu byt kem. Kem byt çem. Owa. Menä düşünip bara uzakly gije aglap geçdim bara düşünip manysyna bara. Kim ýalňyşanok diýýä. Kim syçanok, kim siýenok, başlalyň munda. Kim aç galanok, kim hassa bolanok, kim ölenok. Nirde tupan turanok, nirde näme bolanok. Ýöne o biziň günämiz däl. Ýalňyş ýalňyşamok. Çünki ýalňyşmaýan ýok. Diýmek, men ýalňyşamok. Hawa. Şeýdip otursak, ykdysadyýetçem gerek däl, prokuroram gerek däl, sülçem gerek däl, ýokary bilimli, hawa, bilim gerek däl. Hiç zadam gerek däl watandaşlar, şeýdip oturjak bolsak. Dogrymy? Bamy Arkadagyň sopularynyň içinde mollasyny gorajak sopular, ýüzüni açyp geljek sopy. Nesip bolsa. Goýarys ýutuba-da. Ýok gerek araňyzda mollasyny gorajak sopulardan biriňizem ýok-a. Ýüzüni açyp geljek merdana goç ýigit. Şul oglanlara göwnüňizem ýetenok bolmasa ynha ýüzleri Alyşer Sakatow, Abdylla Orusow atlary belli, ýüzi belli. Aýdan sözleri belli, eden işleri belli. Siz welin özüňiziň ynanýan dawaňyza eýe çykyp bilmeýän bigaýratlar gelen bolup, arka tarapdan diňe söz bilen gorajak bolýaňyz-a. Diňe söz bilen olam. Ýüzüňiz ýok, adyňyz ýok. Birazajyk türkmen halkynyň gahrymanlaryny görkezeýin size. Ynha şolary görüň siz. Ynha türkmen halkymyzyň goç ýigitleri, merdana ýigitleri enşalla gysga wagtda efirlere, ekranlara ýene yzyna dolanyp gelerler. Bul oglanlar türkmeniň merdana ýigitleri, türkmeniň abraýlary. Hakykatdanam türkmeniň abraýy şul oglanlar. Çünki siz gorkak, siz öz režimiňize garşy göreşibem bileňzok diýenlerinde Şul oglanlar ynha men bar diýip çykan oglanlar, men göreşýän diýýän oglanlar. Türkmen halkynyň, türkmen ýigitleriniňem abraýyny goradylar şeýdip. Türkmen ýigitleriniň. Hawa. Ine şular ýalak göreşýän ýigitlerimiz elmydama türkmen halkynyň ýüreginde baky galar. Enşalla bu hereketlerine dowam ederler, tizara aramyza goşulyp we ýene ýola dowam ederler. Arada Baýram Allalyýewa-da etdiler şolar ýaly, ýadyňyza düşýän bolsa agşamara goýberdiler. Tak. Nämeden habar ýokmy men düşünmedim. Habar aldyňyzmy? Gahrymanlaryň onda munda heýkeli bar bulaňkyny göremzoklaý diýýär. Bular häzir türkmeniň ýüreginde gahryman. Geljek geljekde nesip bolsa heýkelem dikiler. Köçelere atlara berler hemmämiziň. Aha Talypjan bir gel-ä şeýdip ho ses ber aramyza. Salam aleýkum. Ýa eý şu wagt turdumow irden ýatmadym aga bil özüň bilýäňa. Bilýän bilýän ýatmadyň wah. Men häli saňa aýtdym efir açjakdyryn diýip welin wara bir çydaýarmykaň diýdim dagy öýläne çenli. Aý zyýany ýok indi zato indi tansa gidersiň indi. Nemeleý agam seret pul pul jemlemeli indi wara şu wagt Allaguly bilenem gürleşdim olam Karoçi wara pul pul jemle pul jemlemeli wara her birimiz bir 500-den 1000-den näme güýji ýetse. Ha? Ýaňy men efirde nemelerini berdim WhatsApp-yň zadyny. Nähili edeli? Amerikadakylar saňa, Ýewropadakylar maňa, Türkiýedakylaram Alyşeriň aýalyna gowşar ýaly edäýelim, şon ýaly etsek has dogry boljak ýaly. Hawa, hawa, menem häzir Jaň etjek oglanlara zatlara tanaýan tanyş bilişleň hemmesine şu gün jemlemeli näme etseň etmeli ýöne jemlemeli puly. Men häzir efiri uzagrak açjak şu gün. Şoň üçin bilemok näçe sagada gider. Ýöne şuň efiriň üsti bilen ýetirip duran adamlara kömek edeliň diýip menden ýaňy nomer soradylar zat etdiler eýýäm oklandyrlaram birnäçe oglanlar gyzlarymyz. Alyşeriň kimde nomeri bar bolsa whatsaby bar bolsa şoňa ýazyň danym iban alyň Türkiýedakylar. Ýewropadakylar maňa çykyp bilersiňiz Talyba Amerikadakylar çykyp biler. Galan beýleki döwletdäkilerem islän adamsyna şu üç adam habarlaşyp bilersiňiz. Menem efirden näçe gelen bolsa aýdar oturaryn. Diňe adynam zadynam aýtmaryn-da, diňe gelen summany aýdaryn. Paka häzirlikçe mende hiç hili neme ýok. Habarlaşan zat eden ýok. Ýöne şul ugurda birazajyk distwitsilno Agzybirleşeliň danym. Adwokat 2,5 müň dollar diýdi. Dogrumy şol talyp? Eý şu wagt Allaguly bilen gürleşdim şol maňa diýdi iki iki ýarym sorapdyr diýip. Maňa-da Abdyl diňe Abdyl diňe Abdyllaňkymy iki ýarym a Alişeriňki näme diýdi? Habaryň barmy? Alişeriňki iki ýarym ikisiniňki jem 5000 gerek waý. Hmm. Boldy düşündim. Boldy. Ikisi bile bir bile gerek. Eşitdiňizmi watandaşlar 380 adam efire girmän görýänler. Hany pamyk eller jebe oglanlaryň şular ýaly gününde ýanynda duralyň adwokat tutalyň. Hökümediň ýa-da başga kimiň gurnan duzagam bolsa, böwsüp geçeliň. Jemi hersine iki ýarym müň dollardan 5000 dollar adwokata pul ýygnalmaly watandaşlar. Birem şo Näçe ýetenokka? Şonam maňa aýtsaňyz şu wagt näçe edil häzir ýetenok? Ýetmeýän näçe? Näçe ýygnandyka? Näçe bar ýa-da kim näçe berjek diýen bolsa şu zatlary derrew efirde günjelläp duraly nim bara nemedeli talyp halka ýetirip duraly. Boldy seret häzir bara menem hemme kişi jaň jaň edip başlajak häzir oturyplaý men sen onda paka efirde otur men häzir Amerikadaky oglanlara zatlar hemmesine jaň edip bir birden gürleşip zat edip Bolýa. başlaýyn. Neme edip başla hany näçe ýetmeýän bolsa watandaşlarym bilsin Men we birinji şoňa häzir şol Alişeriň gelinine jaň edeýin şoň Bolýa. soraýyn näme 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 edip bolýan Dursoltana jaň etjek zat etjek. Karoçe sen paka efirde otur men Bolýa bolýa. Bolýa sag bol. Bolýa düşündim. Hawa ýagşy. Sag bol. Tak men eee Alyşeriň efirini açyp size birazajyk ikisiniň bile nemeden ýeri bar. Şatyrlardy diýene. Ine, kstati, şuny hem prosto aýdyn-da, Çokaý, şatyr. Dogrumy? Ine, ine, Çokaý, şatyr, sizleriň ponimaniýaňyzda. Amma Bizleriň aramyzda onaka ýok. Aktiwistleriň arasynda bizler wyşe etogo, bizler prosto perişagnuli bu zady düşünesizlermi? Sizleriň konçennyý kelleleriňizde bar. Düşündiňizle? Türkmen, türkmen. Wsё. Derdimiz bir. Dawamyz bir. Gördüňiz. Gördüňiz dämi watandaşlar? Derdimiz bir, dawamyz bir diýip Eden çykyşy şu ikisiniň bileje. Daway watandaşlar elimizden gelen kömegi edeliň. Amerikadakylar talyp bilen, Ýewropadakylar meň bilen. Ýok, Ýewropadakylaram tapawudy ýok, gönümel. Alişeriň nomeri bar bolsa habarlaşyp bilersiňiz, Türkiýä-de iberip bilersiňiz. Garşylygym ýok. Şu zatlary Tak, şu taýda bir-iki sanysyny pürdeläýin-de men bar-a. Bir-iki sanyňlary. Sizler meniň efirimi görmäge laýyk däl, haramlar. Men göni bloga salýan özüm. Men efir sessize zalamok indi. Kim ýalňyş zat ýazdy, sökdi, göni blok. Ýürege düşdüňiz-ow bar-a. Bir käwagt çybyklap durmasaň bar-a. Tak. Hawa, harçlygyňyz gutardymy? Hawa. Harçlygyň gutardy. Bar senem. Harçlyk, hawa, harçlyk ýygnaýas şu wagt. Adwokada ýygnalýan puldan bize näme peýda bar o baran diýse. Hawa, başga ýok, normalny. Aram-aram şeýdip bir pürdeläp durýaň. Görmäňem meň efirimi azarada galmaň men bloklap berýän özüm. Şeýle-de biledini töläp geleňzok-a dogry dälmi efire. Şu ymaraty açmana ak pata bermegi. O taýda-da men barada aýdylan sözler şuňa çenli meň eşiden sözlem däl-dä ol. Arkadagym gaty maňa köp şa serpaýlaryny ýapdy. Siziň Allaňyz sizi ýatlady ow düşünýäňmi seni Allaň seniň Allaň bara Hudaýyňyz Berdimuhamedowlar olar sizleri ýatlady koneşno bu daşy eşidende. Şu ymaraty açmana ak pata bermek. Ýa. Ana. Salam aleýkum. Bilesizlermi Türkmenistanda Halk Maslahatynyň başlygy, Milli Lider bar Türkmen halkynyň Gurbanguly Berdimuhamedow. Türkmenistanyň ýyllyk geliri, godowoý dohody gelende bizleriň milli hazynamyza i bütün ministrlary karşysyna toplap kätda sobraniýa edip milli hazynamyzy Ine şuny edip bölemiz diýdi. Men türkmen halkynyň Arkadagy şu bölegini men özüme alaman i Arkadag şäherini kuraman diýdi. Ine ine şu bölegini diýdi şo puluň diýdi men ogluma beremen diýdi. Bu meniň ogluma diýdi i Türkmenistanyň prezidenti ýa o diýdi. A ine bu bölegini ine kyzyma beremen diýdi. Patamu şto meniň kyzym diýdi i meniň adymy alyp. Vitse-prezidenti-ow dedi. A kalanlary meniň tohumlaryma dedi, meniň tanydyklaryma dedi. I bütün ministrlara karap bir sorag beredi. Kimiň garşylygy bar ine şu milli hazynamyzyň paýlanyşygynda? Kim watan dönügi dep sorydy. Eto s kakih por bizeriň türkmen halkynyň milli hazynasy onuň çep kisesi boldy. Hormatly watandaşlar, Bular bizleri za bydlo deržit-ow. Şu gün do takoý stepeni hemme zat iskazitsa etdi, şto patriot bolmak üçin prosto ýeter ki sus i sawunsyz şu Berdimuhamedowlaryň ene munda diýip i vsyo, vualya, sen patriot, pozdrawlýaýu, medalki, gramoty, dolžnostlar Hemme zat bar seniň üçin. A kaçanda meniňki tek bittesi çykyp sen ogry dese, ili že wapşe Berdimuhamedowlar sizler beriga poputili degende men watan dönügi, ýalakalyk, jahiliýet aldy başyny gide oturan hormatly watandaşlar. Wybor hemişe bar, rakom ýaşamak ili dik durup şolar bilen karşy karşyýa Göreşmek. Seçim her kimiň özüniň elinde. Men şu ýerde we hazir men dostoýny ýaşymen demek bar. Ili že ikinji žiznimde men dostoýny ýaşymen. Amma bu žiznimi men Tursiýada işlep ötürin de oturan bolsaňyzlar, men sizleri agarçu. Bu žizne bir gezek gelesizler. Sakar şäheriniň ýaşaýjysy Babajan Amanow. 65 ýaşymda. Sekiz ýanýoldaşym bilen sekiz çagany terbiýeläp ýetişdirdik. Dört ogul, dört gyz. Dört ogluň biri çagalykdan maýyp. Şu sekiz çagany kemala getirýänçä men ýekeje gezek hökümetden ýa bir gysym un, ýa bir çemçe ýag soramadym. Gijämi gündiz edip işledim, kemala getirdim. Döwletden hiç hili ham-tamaçylyk edil şu madam ýok ýöne. Ýöne bir soran zadym ejem pahyrdan galan mellek ýerini öz adyma geçirip, çäklerini anyklap, döwletnama almak maksady bile 2021-nji ýylyň 26-njy iýunynda Saýat etrap häkimligine arza bile ýüzlendim. Arzama köp wagtlap seretmediler. Göni bir aý bolandan soň häkimiň kemsitmesine-de duçar boldum. Onda-da işim oňsa bor-la diýip, ýene dişimi gysyp saklandym. Garaz, şular sekiz aý meniň arzama seretmediler, etrap häkimligi. Sekiz aýyň dowamynda men welaýat häkimliginiň kabul ediş toparyna-da bardym. Ýagdaýy aýtdym. Ýaşuly, ýedi günde seň arzaňa serederler diýdi. On gün geçdi, seredilen zat bolmady. Soň 21-nji ýylyň awgust aýynda hemem oktýabr aýlarynda 21-nji ýylyň Prezidentiň iş diwanyna hat ýazdym. Hiç hili jogabam gelmedi, üýtgän zadam bolmady. 22-nji ýylyň ýanwar aýynda, 24-ünde Türkmenistanyň Mejlisiniň başlygyna Hat ýazdym, prokurora-da hat ýazdym, Türkmenistanyň baş prokuroryna. Diňe şondan soň baş prokurordan jogap geldi maňa. Ikinji, bäşinji fewralda, 22-nji ýylyň bäşinji fewralynda, iýundan bu ýylyň fewral aýyna çenli hiç hili üýtgän zat bolmady. Gara şondan soň Etrap häkimliginden ýuristi gelip, mellek ýerleri ölçedi. Elime kagyz berdi. Şu kagyzyň esasynda kazyýete ýüz tutmagy maslahat berdi. Menem ähli resminamalary dogrulap, dördünji maýda, 2022-nji ýylyň dördünji maýynda Saýat etrap kazyýetine ýüz tutdum. Hiç hili netije bolmady. Sentýabr aýynyň onjunda dört aýyň dowamynda arzama seredilmänden soň welaýat kazyýetine baryp arz etdim. Welaýat kazyýet kazyýetindenem maňa dört aý bolandygyny aýtsamam ýaşuly ýene on bäş günden soň serederler diýdi. On bäş günüň içinde serederler diýdi. Eger seretmeseler soň ýene habarlaşaý diýdi. Nähili kanun boldy, näme boldy, men-ä aklym haýran. Şonda men bäri aşak seretmän, bärde bir garrylykda bir ýatkeşligim peselensoň, öz ýazgylarym bar, şoňa neme edip otyryn. Ýa. Iň soňunda bir diýýän zady bar, ýaşuly. Soň ýene başlandy. Hormatly Prezident size-de O arkada durmy, o zatlardan habarym ýok. Eger şu mesele kanuna laýyk, şaýatlaryň görkezmesi, göze görnüp duran hakykadyň, metriň, ölçenýän metriň hasabyna çözülmese, bilmedim, Sakar ilinde berbatçylygyň bolmagy gaty ähtimal. Berbatçylyk bolsa, betbagtçylygam bolar arasynda. Hormatly Prezidentimiz, meniň-ä sabyr käsäm doldy. Öňki şahyryň aýdyşy ýaly, 40 ýyl maýa gezýänçäň, ýekeje bir ýyl ner gezgin diýen ýeri bardyr. Men-ä dört ýyl maýa gezdirdiler. Indi eger şu mesele düzelmese, menem ýekeje bir gün-ä ner gezjek bolaryn. Aý sag bol-a. Indi bilmedim, Erkek ahyr gürrüň. ýaşy türmede geçirmeli bolsa, Er. belkem takdyr şeýledir. Er. Allatagalanyň maňlaýa ýazany şodur-da. Erkek gürrüň. Gaçar ýerimiz ýok. Malades ýaşuly. Hormatly Prezidentim, ynha men-ä ýürejigimdäkini aýtdym. Şu zady özüňiz göz öňünde tutup şu meselä özüňiz goşulmasaňyz, şu mesele ýyllarboýy dowam eder, berbatçylygam bolar, betbagtçylygam bolar. Garaz şu mesele çözülmese-hä bolanok. Erkek gürrüň. Ýene näme aýdaýyn? Eger meniň aýdan sözlerime ynanmasaňyz tapawudy ýok, çagyryň men göni ýanyňyza baraýyn, kabul ediň men size ähli subutnamalarymy eltip gözüňize gör. Ýa. Ýa watandaşlar ine erkek gürrüň menemä bir günjük iner gezjegä bolaryn diýdi. Ýani bu näme diýmek bilýäňizmi? Adam ölse-de näme etse-de bir günüň içinde bolýar o zat. Etjek oýny näme etse bir günüň içinde bolýar. Şo bir gün iner gezerin diýýäni şol. To ýest maňa çykgynsyz ýagdaýa goýdular. Gerek bolsa ölüme-de taýýar diýen maňlaýyndan oşşaýar. Ýaňky ýaşulyň. Ene şunuň ýaly adamlar köpelmeli bizde. Hawa. Şular ýaly erkekler köpelmeli. Şular ýaly mert gürläbilýän. Özi üçin göreşýär. Hawa, halk üçin göreşmese-de özi üçin göreşýär. Ýöne malades özi üçin hem göreşip bilýär şeýdip. Çünki diýýär, meni 4 ýyllap diýýär, allap gezdiler, meni maýa gezdirdiler diýýär. 4 ýyllap diýýär. 4 ýyllap oňa ýazypdyr, muňa ýazypdyr, şuňa ýazypdyr. Hmm. Watandaşlar, şu zatlar bizi hakly çykarýan zatlar. Biziň aýdýan zatlarymyz hakly çykarýan zatlar. Ine şu aýdýan zatlary Türkmenistanyň diňe Sakarynda bolýan zat däl, Sakar etrapda däl ol watandaşlar. Onuň dünýäniň Türkmenistanyň hemme künjeginde şeýle. Prokuraturasam inkubatordan çykan ýaly bu sistemadakylar. Sakardaky prokuror nähili bolsa, Balkandakysam şon ýaly, Daşoguzdakam şon ýaly, Mardakysam şon ýaly, Aşgabatdakysam şon ýaly. Bary inkubatordan çykan ýaly deň derejede. Horoz deň gygyrýar hemme ýerde watandaşlar. Horoz hemme ýerde deň gygyrýar. Görşüňiz ýaly ynha. Eger diýýär, meň diýenim bolmasa, menem-ä bir gün bir bir gün iner gezjeg-ä bolaryn diýýär. Iner diýmek düýäň erkegi. 40 ýyl maýa diýmegem düýäň urkaçysy. 40 ýyl maýa gezinçäň bütin bir gün iner gezgin. Bir gün geler zato adyny ýazyp gider. Uje şu ýaşulyny uje tanaýan tanaýa. Seret. Uje adamlaryň içinde dostoýn adamlaryň içinde sylag hormaty bar şul adamyň. Şu sözi diýibilen adamyň. Diýibilmeýänler utansyn. Diýibilmeýänler, özi üçin göreşibilmeýänler. Ynha ýene şular ýaly diýen oglanlar, diýip ýören oglanlar. gezdirmeli däl ekenler-dä beýdip aldap. Ondan oňa aldap. Hat, hat ýazsa jogap gelmän. Hawa. Talyň habary bar ýaňy gelip gitdi efire watandaşlar. Hatda maňa maňa şu gün ir bilen sagat daňdan ýatyrkam ýedide jaň edip habar ýetirenem Talyp. Onuň wagty, Türkiýäň wagty, meňki herimiz üýtgeşigräk. Birimiz ýatan wagtymyz, birimiz oýa. Şon ýaly. Aýdyp bilmeýänler utansyn. Ýaňky ýaly zatlary aýdyp bilmejekler. Hä, soň ýurt düzelenden soň aýdarsyňyz men bilýän. Gezegem bermeýäňiz bara. O wagt. Gezegem bermeýäňiz. Aý. Menem diýipdim-de, menem diýipdim, menem badym-da, menem badymam bolarsyňyz-laý o wagt. Bilýän-de welin ýöne. O wagt meniň sesim çykmaýar, zyýany ýok. Ýöne e, şu wagt görkeziň. Ine şu wagt, şu minutda. Ha, iki sany egindeşimiz Türkiýede göz astyna alyndylar. We muny Türkiýe göz göre-göre ölüme iberjek bolýar. Farhady gönderdikleri gibi. Bilmiyor musunuz yani Farhada ne oldu o zaman? Ýagny Türkiýeniň en büyük terroristi bardyr, Apo diýýärler, Abdullah Öcalan. Bak, onuň bile awukaty bar. Ýeri geliyor wideolary çykýar, konuşmalary çykýar. Bak, Türkiýede 30 bin, 40 bin kişiyi öldürdüğü tahmin ediliyor bu. Yani dağlarda, şurada, burada yakalanmadan önce. PKK diýip terrorist nemesi. Şimdi Onuň awukaty bar, onuň nirde ýaşaýandygy belli, amma Farhadyňky belli däl. Madem Türkiýe Cumhuriyeti benim sözlerime inanmıyor mesela, o zaman Farhady gösterin bize. Farhat nerde o zaman? Sizin Türkiýeden gönderdiğiniz Farhat Durdyýew, pasaportda Farhat Meýmankulyýew bolan Farhat Durdyýew nerede? O zaman siz ony gösterin. Bile bile adamlary bak bile bile Türkiye Cumhuriyeti gencecik bak Alişer'in 4 tane çocuğu var. Abdullah'ın zaten bu yola girdikten sonra evi dağılıyor. Ailesi dağılıyor. Eşiyle boşanıyor. Ve siz bunları ölüme mi gönderiyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti. Hı? Bile bile ölüme mi gönderiyorsunuz? Yani bu mu sizin işte yüksek insani değerlere verdiğiniz saygı, yüksek işte anayasaya olan saygınız, işte ortaya çıkıp insan gibi konuşuyorsunuz ya hani, güya kendilerinizi savunuyorsunuz. Bu mu yani? Bu mu şimdi arkadaşları Türkmenistan'a e, ölüme göndermekle kendinizi bir e, ne diyeyim suverenitetiňizi olduğunuzu mu söylüyorsunuz? Yani siz bir yasal bir ülke, yasal bir hükümet olduğunuzu mu söylüyorsunuz bu şekilde? Yani genelde mafyalar birbirlerine bu şekilde davranırlar. Mesela o mafyanın adamı bunlardaysa, bunun bu mafyanın adamı da onlardaysa onlar giderler bir yerde buluşurlar. Al gülüm ver gülüm yaparlar. Mafyalar yapar. E şimdi Türkiye Cumhuriyeti bir cumhuriyetse, Türkiye Cumhuriyeti bir devletse o zaman bu arkadaşlar niye vermeye çalışıyorsunuz? Hı? Niye yani? Ne oldu da yani? Ne oldu da bir anda evinden aldınız Ankara'ya kadar götürdünüz? Niye yani? Ne oldu yani? Hayırdır? Allah'ım ya Rabbim. Türkiye Cumhuriyeti maalesef e, kendi değerini bu şekilde düşürüyor. E, tabii ki bunlar Türkmen halkının yüreğinden, kalbinden hiçbir zaman çıkmayacaktır. Bu yaptıklarınız ki gerçekleşirse zaten bir kısmını gerçekleştirdiniz. Hadi onların kimlikleri yok. Hadi onların sığınması yok. Sığınmadaki insanı verebiliyorsan, verebilmek için teşebbüse giriyorsan bu senin Yani senin güven, güvensiz olduğunu gösterir bu. Bu senin e, güvenilir, güvenilemeyecek bir hükümet olduğunu gösterir bu. Ya. Ve bu e, çok büyük ses getirir. Öyle bir şey yaparsa. Bilmiyorum yani. Acaba 3. Dünya Savaşı başla, başladı mı da bu Almanya'nın Nazi kampları gibi herkes istediğini yapmaya başladı. Hı? Üçüncü Dünya Savaşı mı başladı yani? Hayırdır? Herkes istediğini yapmaya başladı bu son zamanlarda. Hele bir son, son Trump geçtikten sonra. Hayırdır yani ne oluyor dünyaya? O da belli değil. Evinden alındılar. Kargo tulumba hemen Ankara'ya getirdiler. Şeyden getirdiler. O zaman bu elindeki kimlikler niye? Hayırdır yani. Vatandaşlar o yüzden avukat yardımını bir an önce yapmamız lazım. Parasal destek çıkmanız lazım. 5000 dolar bir kişiye 50 kişiye zor olabilir ama 300 kişiye 500 kişiye zor olmaz yani 5000 dolar. Yani 500 dolar 500 kişi 10 dolardan atsa 5000 dolar eder vatandaşlar. O yüzden avukat e, tutalım bir an önce. Bunun e, yanılmıyorsam 6 gün veya 7 gün süresi var. Bugün yakalanmışlar. Demek ki önümüzde bir 6 gün daha var. Yani 7 gün içerisinde bir, bir an önce avukat yaka, tutup e, ödemesini yapıp arkadaşlarla ilgili göç idaresine karşı dava açılması lazım. İdari dava açılması lazım. Anayasa Mahkemesi'nde de dava açılabilir. Sonuçta bunların e, anayasal hakları da ihlal ediliyor. Mahkemeye dava açılır zaten açılır o. O yüzden vatandaşlar birazcık elimizi tiz tutalyň. Ee, Türkmen halkyny eger şular ýaly synaglardan geçip bilmesek Türkmen halky dagamaga mejbur bolar vatandaşlar men size aýdaýyn. We siziň üçin gaýdyp hiç kim beýdip siziň üçin göreşmeýär, siziň üçin beýdip elini daşyň aşagyna goýjagam bolmaýar vatandaşlar. Şoň üçin biz etmeli işimizi edeliň, adwokada goýalyň, hany ondan soň gider gitmez ol uje Hudaýyň işi. Watandaşlar serediň. Men wakalara şolar ýaly seredýän. Biz etmeli işimizi edeliň, elimizden gelen goldawy bereliň, gerisi Allaha. Ýagny pul berersiň, adwokat tutarsyň ondan bolman biler bu zatlar. Ýöne biz etmeli işimizi edeliň. Aý şoňa ara şu adwokadam tutulmadaý, tutup bolmadaý, şoňa ara şoň pulum jemlenmedaý diýdirmäliň. Gaýrat ediň. Siziň üçin göreşen oglanlary hossarsyz goýmalyň. Menem ynha özümiň alan prinsiplerimi bozup bu gatam bir bozamok aslynda özüme gerek bolsa göreşerin diýdim. Özüme gerek çünki men öz dogan ýaly görýän egindeşlerim bular. Şoň üçin hem türk hökümeti meni birazjyk ekrana çykarmak islänem bolup biler ýagny şulam bir gere çekildi bolýan diýip. Ýöne men ony maňa baglamokda Ýužny Kipriň tassyklanmagyna baglaýan birazjyk bu wakany. Ýužny Kipr Rumyniýa tarapyny Türkmenistan, Özbegistan, Azerbaýjan, Gazagystan ýaňy-ýakynda tassyklady welin, şoňa götübşip edýärmikä diýýän men-ä. Bolup biler. Soňuny haýyr etsin esasy. Belkem Türkmenistanyň halkynyň aýaga galmagyny isleýär, şeýtsek aýaga galar diýip maksat bilen edilýär. Hany göreris, hemme kişi synagdan geçýär. Hemme kişi. Halkam geçýär şul ortada synagdan. Bizem geçýäs, sizem geçýäňiz, oglanlaň özlerem geçýär, Türkiýede geçýär. Synagdan geçýäs hemmämiz şeýdip. Aňarsy bilen pazarlyk ýapajaklar benje diýýär. Ýa aňarsy bilen pazarlyk ýapmaýan ne ne münasebet ýani. Düýn gün. 3 milliard dollara, ýagny jemi 12 milliard dollar beripdir-da Ýewropa üç döwlete paýlaşyň araňyzda diýip. E, üç döwlet bolsa diňe üçüsi däldir-laý, bäş-alty döwlet barmyka diýýän. E, Türki jumhuriýetleri diňe üçüsi däl-de, Azerbaýjanam bar taýda. Neme-de bar, ýöne tassyklan üçüsi. Arasynda 4 milliard bolsa 4 milliard dollara satypdyr bolýar da onda Türkiýäni. Erdogan doganym, gardaşym diýip geldi. Hä, donjagaz berdi, güjüjük berdi, süýjüjük berdi. Şeker berdi, şeker bilen kandyrdy gitdi. Ya, ya, işte bu. Gülkümem gelýär şu wagt. Erdogan doganym, gardaşym diýdi dänim. Süýjüjik bilen, ýenejik bilen arlapjyk, mullapjyk. Öz aljak zadyny aldy-da, soň satyp gitdi. Türkmenler erbet aýa. Erdogan möjekmikä diýsek, Gurbanguly ondan beter möjek bolup çykdy, ha? Ya vatandaşlar. Ya ya ya. Kendinizi kandırıyorsunuz işte bu şekilde. Sonra da çıkıp biz kandırıldık mı diyeceksiniz Sayın AKP hükümeti. Biz kandırıldık. Yapmayın etmeyin. Çok komik duruma düşüyorsunuz. Kendi vatandaşını, kendi halkını satan bir cumhurbaşkanı. Kilyoslarda, mezarlıklarda ölüme terk eden cumhurbaşkanı. La bizi sattıysa sizi satmaz mı ya? Bizi sattı bir kere bizi. Halkını sattı yani. Türkmenistan'ın içinde 5 tane vilayet var. Bunun 4 tane vilayetini sattı. Bak bu 4 vilayeti sattı o bir kere. Bak bu 4 vilayet şu an Aşgabat'a giremiyor. Orada oturum alamıyor. Çalışamıyor. La bu 4 vilayeti sattı. Sen kimsin? O 4 vilayet halkı görmemezlikten geliyor. Onları satıyor. İstemiyorum sizi diyor. Ya Türkiye Cumhur Cumhurbaşkanı Erdoğan siz kimsiniz yani? Sizi hayli hayli satacaktır yani. Gayet normal yani bu. Çünkü adamın işi satmak. Para karşılığında satıyor. Fahişe yani fahişeden bir farkı yok zaten. O yüzden satıyor. İşi gücü satmak zaten. Yani siz de sattırmayın oğlum kendinizi yani. O kadar aptal olmayın. Bir de kalkıyorsunuz aktivistlere onlara mı vereceksiniz yani ondan sonra? Yani insanların gözünü açmasına, yardım etmesine, destek çıkmasına, insanların içerisinde devrim yapıyor bak ilk önce. İnsanlar içerisinde bir devrim yapması lazım ki sonra büyük bir devrim olsun. İnsanların daha kendisi devrime hazır değil. Kendisi kendisini değiştiremiyor. Bak bu arkadaşlar bu işlere yardımcı oluyorlar. İnsanların kendilerini değiştirmesine. Siz de bu alıyorsunuz. Yok bu işi yapmayın. Susun diyorsunuz. Türkmenistan'a veriyorsunuz. Ne olacak ki yani? Ver, verdiniz ne olacak ki yani? Evet tamam susturuldu ne olacak? Biz susmayacağız ki sonuçta. Ne olacak yani? E, e hapse atmış olacaksınız. Belki de en geç 6 ay, 1 yıl, belki 3 yıl. Gene bir şeyler olacak, devrim olacak. Bu hükümet yıkılacak. Bunlar hapisten çıkaracağız, kahraman olacaklar. Ama siz ne yapacaksınız? Türkiye Cumhuriyeti siz ne yapacaksınız yani? Sizin bu attığınız Türkmen halkına attığınız kazık zaten hani elin Suriyelisine veriyorsunuz oturumu da Türkmenlere vermiyorsunuz ya bunu zaten Türkmenler kalbine yazdı yani. Oğuz boyundan geliyoruz bir daha. Bak Alparslan'ın, Toğrul'un torunlarıyız. Selçuklu'nun torunlarıyız. Bize oturum yok, bir şey yok. Bak bunu yazdık zaten bir kere buraya. Vize yaptınız, şunu yaptınız, bunu yaptınız. Sokakta tuttuğunuz yerden hemen içeri attınız. 6 ay, 8 ay, 1 yıl hala da geri gönderme merkezlerini doldurdunuz. Değil mi? Bir de şimdi diktatöre karşı, rejime karşı savaşanları alıp vereceksiniz. E bir sonra biz de unutacağız. Hı hı. Unutmayacağız biz. Unutturmayacağız da. Ya. Unutturmayacağız. Unutmayacağız da. Hesaplaşacağız. Eninde sonunda. Eninde sonunda hesaplaşacağız. Ama nasıl hesaplaşırız bilmiyorum. Bir şekilde hesaplaşacağız. Öyle bedavaya olmayacak bu işler. Türkmen halkının zaten kalbine siz nefret tohumlarını ektiniz. Ya Türkmenistan'da hayat güzel olsa, yasalar yerinde olsa, adalet olsa bu kadar insan Türkiye'ye gelir mi ya? Bu kadar insan Türkiye'ye geliyor ve siz bunların zorda kalmışlığını çıkara çeviriyorsunuz. Ne deniyor ona? Fırsatçılık. Fırsatçılık yapıyorsunuz. İnsanların zorda kalmasını hemen fırsata çeviriyorsunuz. Nasıl çeviriyorsunuz? Ya paraya ihtiyacı var bir adamın. Acilen arabayı satması lazım. 15 bin dolarlık arabaya diyorsun ki ben kardeşim şuna 5 bin veririm. Ya da 10 bin veririm. 15 bine şimdi at alacak 3-5 gün sabrederse satacak belki. Ama ona vakti yok. Sen alıyorsun onu fırsata çeviriyorsun. Fırsatçı. Sonra e biz de elimize fırsat geçtiği zaman biz de kullanacağız tabii ki. Unutur muyuz biz? Siz zaten nefret tohumlarını ektiniz. Türkmen halkının içerisine nefret tohumlarını ekiyorsunuz bir şekilde. Onu da suçlu arıyorsanız aynaya bakın. Bizden aramayın. Biz mi dedik size arkadaşların evine polis gönderin, alın içeri takın diye? Biz mi dedik göç idaresinde? E, biz bizim böyle bir yetkimiz yok ki. Türkiye Cumhuriyeti haçan ayağa galmaly Nury adamlar bileti gelýär. Hajaýyn baryn sen arkaýyn bol aýagym biz galsak özümiz galar saňa azaram düşmez. Hmm. Senden haýyşdam etmeýäs, kömege-de soramaýas. Geziber agam sen. Öz durmuşyňy ýaşa-da. Türkmeniň derdi ol. Siz ýaly adamlaryň derdi däl ol. Öz watanyny çyn ýüregi bilen söýýän adamlar bu derdi ýüreginde göterýär. E, bu watanyny söýmeýän adamlar ýüreginde derdem göterenok. Daşary ýurtlara çykýarlar danim syýasadam görenok, aktiwizmem görenok, goşulanogam. O, bolgusyz bolgusyz ha-ha-ha, hi-hi-hi bolgusyz wideolarda 7000 laýk, 10000 laýk. Hä, indi bir kişi sanyny görkezeýin-ä. Iň bärkisi-dä. Açaýyn-da görkezeýin bir kişi sanyny. Ýani näme edipdirler dänim? Ýa laýk basmana gorkýaňyz köpüňiz. Onuň siz nämäň gürrüňini edýäňiz-aý? Hemmäňize salam şu görýän metjidiňizi görýäňizmi ine hemmäňiz şo taýdan ýokmy diýip soradyňyza Änew Ahal köçe sekiz sotok bet arassyla salnaja. Ha bu arada Türkmenistanda aýagallygyna jaý satylýar watandaşlar. Näme üçinkä? Aýagallygyna jaý satylýar 200 müň, 250 müňlük o içinde jakuzili. Aý polny ýaşap hözir görüp hazaýyn sen näme üçin sataňok jaýyňy? Gül ýalak her kim gül ýaly jaý salyp soňundanam satýarlarlaý näme üçinkä? Diýmek gül ýaly däw bolaýmasyn o aýdyşyňyz ýaly. Ha? Aýak allygyna jaý satylýar. Aýak allygyna her kim ýurtdan gaçýarlar. Soňam meň döwüldirmişim gül ýalak diýşip özüňiz aldaşyp ýörsüňiz. Bakın Türkiye'nin son 20 Gel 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 gülüm gel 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 gel. Salam daýy. Kaka men saňa şäherden gelin getirdim göräýdä munda. Kellä kakaýyn maňa getirdiňdä özüňemi? Özüme o kaka seň suragyň dabna geçdä o. Şäherli gyz diýýäň welin ýaman opasny sözler aýdýaň sen. Öý dagy süpürip bilýämi oň özi? Süpürip bilýänsiň-ä. Öýem süpürip bilýän, kirem ýuwup bilýän kir maşynyňyz bolsa. Indi indi seredin şu wideo mysal üçin. Öňümden çykdy. 12600 laýk basypsyňyz. Yani basylypdyr da. 12600. Ee, şolar ýaly gaty wajypmy ýa? Şolar ýaly biziň aýdýan zatlarymyzyň agramy ýok da, laýk basyp bileňizok. Ýa-da etkileşim edip bileňizok da, okşuman. Bu etkileşim hökümete bir mesaj aslynda. Türkmenistanyň rejimine. Siz signal ugradýaňyz, Eý, şular dogry aýdýar-eý, men-ä şuňa basjak-eý diýýäňiz welin, şulaň ýanynda durjak-eý diýýäňiz welin, Türkmenistan hökümetini götünden saňňyl-saňňyl edip, hasam beter aljyrap ýalňyşlyklar goýberýär. Näme üçin şu zatlary maňa aýtdyrýaňyz? Hökümediň has uly ýalňyşlyklar goýbermegine getirýär olam. Ynha, tüweleme, iki sany goç ýigitlerimiz. Efirlerde Ine men bir aý bäri ýokdum. Açdylar, siziň bilen oturdylar, gürrüň etdiler. Siziň üçin durdular. Sizler näme edýäňiz? Men häzir nomerini aýtjak. Watandaşlar. Alişeriň nomeri, WhatsApp nomeri şo taýdan IBAN soraň danym Türkiýedäkileňiz lira hasabyna lira ugradyň. Plus 90 501 357 69 57 Plus 90 501 357 69 57 Eger siz şular ýaly ýerde watandaşlar eger bir-birimiziň arkasynda durup bilmejek bolsak, hawa, onda diýmek men-ä ýaşasym gelenok siziň araňyzda, dogrymy aýdaýyn. Durup bilmeýänleň arasynda ýaşasym gelenok, Hudaý bar. Hatda şu özüme türkmenem diýesim gelenok. Utanýan, namys etýän, şo derejä getirýäňiz. Şo derejä getirmäliň-de gaýrat edeliň. Siziň üçin göreşen oglanlara azajygam bolsa hormat goýýan bolsaňyz, şolaň çagalary bar, şolaň maşgalasy bar. Hawa. Aýaly bar yzynda, Alyşeriň gana dört sany çagasy bilen. Elbetde Alyşer daga men bir zada gaharym gelýärdi. Şu ine men Türkiýede men men käbir zatlary aýdybilemok zat diýýärdiler dagy welin. Aýtsaňam aýtmasaňam äkidýän ekenler diýmek. Men şoň üçin kän neme etmän ýördüm dagy welin. Men bolsam Türkiýede men aýdardym. Men hemme zady aýdardym. Daşary ýurtdaky Ýewropadaky aktiwist Nägilek gürleýän bolsa, men şo zatlary türkmen Türkiýäniň içinde-de aýdardym. Hawa, belki Türkiýäniň syýasatyna degmezdim, ýöne aýaga galmak barada çagyryş etmelimi ederdim. Hawa, ha aýaga galmak barada çagyryş etmedem bolýyn, Ferowna äkitdiler, çagyrdylar, görýäňizmi watandaşlar. Şonuň üçin birazajyk syýasata düşünmek gerek. Ýagny Ol sen Türkmenistana çagyryş etdiň näme, etmediň näme, ine ýaňy-ýakynda otuzynjy martda çagyryş edilende käbir aktiwistlerimiz şu zatlara goşulmadylar. Näme üçin? Türkiýede ýaşaýandyklaryny. A indi şu adam çagyrdylar, etdiler. Ýani çagyrjak bolsalar, seniň ol eden çagyryşyň üçin ýa oň üçin däl watandaşlar. Ýani birazajyk Giňräk düşünmeli şoň üçin. Çagyr, çagyrma, gerek bolsa özlerine ynha öýüňe gelip alyp gidýärler eken diýmek. Bolmasa Türkmenistana garşy bir çagyryşda-da bulunmadylar, bir zadam etmediler. Hatda men-ä bloger diýip gezdi, aktiwist däl diýdi. Abdylla olam bir gaty bir üýtgeşik bir çagyryşlar etmedi. Ýagny etjek bolsa watandaşlar bahana gerek däl. Şoň üçin agzybirlik görkezmeli her wagt. Salam Hoş geldiň, Nura gowy elhamdülillah gowmy? nädeýlaňyz? Dogan, aýal dogan. Şükür Gowy. Hudaýa şükür, Aşakda janyňyz Meýlis sagmy? diýip biri bar ýöne sögüp otyr şony blok edäýiň. Ha Hemmekçiň nirde? ejesine zadyna dil Aşaga ýetirip otyr oturmansoň. haramzada. Türemşikmi? Meýlis Türemşige Barawa. diýýäňmi? Tak. Blok etsene diýýär o şu Türemşik bar bira. Tak, zablokировать akkaunt. Gitdi. Tagam nol podpisçiklaý. Başga kim bar? Şu wada başga gör mende türemşiklik görünýär şo ýaňky sögünýän. Şona Ine şu blokladym aşakdaky bilemok şo Meýlis bolsa. diýip ýazylgy duran. Elhamdulillah men seni moderator edeýin aşakdan bir zat maňa ýazany. Sözüň arasynda serediber ýaňky ýaly sögüp ýene edýänlere gönümel uçuryberýäň. Tak сделать moderatorом. Komment. Zapis translýasiýa. Tak подтвердить kommentariý za monetoý. Saňa berkilsin. Boldy. Ýagşy. Menem et blok diýýär hazaýyn baryn. Seniň ýüregiňde ýamanlyk ýok. Ýöne birazajyk gorky bar sende. Seniň ýüregiňde ýamanlyk ýok. Men seni azda-kände tanaýan, ýöne sen halkyň köpüsi gorkak diýip, özüňe-de gorkak tarapy saýlapsyň. Näme üçin men saýlamadym, näme üçin Alyşer saýlamady, näme üçin Abdylla saýlamady? Indi indi şol oglanlar hawa äkidildiler ýa-da goýberilseler, aý meni meni äkitjek bolýarlar diýip gorkup oturjak adamlarmy şular? Ýok. Meň özüm men deportasion lagerden çykan günüm efir açdym-a men. Çykan günüm. Men özüm şon ýalak etdim. Üç gün ýatdym, deportasion lagerden çykdymam, ýene efir açdym şo gün. Ýa bu ýolda türme-de bar, hemme zadam bar, hawa bar, näme edeli? Göreşmek şu, göreşmek diýilýär şoňa, başga zat diýlenok, göreşmeli, şeýdip göreşmeli. O bir zat etseler ýöne yza gaýtarylyp durmaly däldi. Namartlamaly däl bu ýolda esasy zat. Namartlanlaram bar-a gördüňiz-ä Rozmyrat bar mollum gitdi ana Türkmenistana. Gynansagam. Alişer Zaýnullin diýip biri çykdy da namartlady, ötünç sorady. Namartlaýarlar işte. Nädeli? Olaram şolaň öz bahasy boldy ýany. Durubilmediler. Diýmek, mertler, gahrymanlar olar ýalam köp däl, men size aýdaýyn. Ekrana çykyp gürlän kän bolar, ýöne içinde merti az bolar, ýagny ony taryh, wagt görkezer hemme zady. Rozmyradyň oglumy sen, Hermes? Onda Rozmyrada bir zady ýetir. Istanbul dernekdäki maslahady surat alyp konsullyga ýetirip ýörenem şoň ogly eken, aýdaý şoňa şeý diýde. Biziň o zatlardanam habarymyz bar diýde. Bir gün şol dernekde maslahat geçýär watandaşlar welin. Şo taýdaky surat konsullykdan çykýar-a şo gün edilen ýygnakdanam habarymyz bar, içindäki gatnaşanlardanam habarymyz bar diýip konsullykdakylar habar edýär Türkiýä. Türkiýe nämä habar berýär? Ezize, SK. Nirden bilýäreý bular ejeň haramlary diýip. A? Rozmyradyň ogly eken. Tak što men bir zat diýen bolsam, arkasy doludyr watandaşlar, arkaýyn boluň. Gizlenip alan surata hawa. Gizlenip alýar ony. O suratam konsullyga ertip berýärler. Şo gün şo taý gatnaşanlary, men-ä o wagt Polşada. Polşa gaýdypdym, yzymda şon ýaly ýygnak edilende bolýan zat şo. Gaty kyn durumda agam siz diýýäňizde aý maňa bir kyn bolup edil Türkmenistandaky türkmenistanlylaryň ýagdaýyndan kyn däldirlaý meňki eger pikirlenip otursaňyz siziňkiden kyn däldirlaý gaty. Sana buz lan. Sesi kapat. Dur bir dakika. Kapatyyorum sesi. Vatandaşlar. Action kapalıydı. Burada da pahalıydı al bir tane. Vatandaşlar bir komnatdaşym barda hem goragçym diýen ýaly şondan birazjyk efire girjegiňiz bar bolsa geliň alaýyn şu wagt aýtjak zadyňyz bar bolsa efir nesip bolsa 12 sagat bolmagy mümkin 24 sagat bolmagy mümkin göreris hany oglanlaryň çykyşyna bagly bu zatlar oglanlar häzir çyksa şoňa görä Znaçit Nury dowam et diýýärler. Meni alaýda brat. Alaýyn seni. Seni alyp bilemok. 11 sany podpisçiň bar diýýär. Hä. Mollasyny gorajak sopalardan bar bolsa gelsin efire ýüzüni açyk gelsin ýöne. Sen kim dowam et diýer ýaly daýy. Mollaňy goraýaňmy sen? 44 44. Gel efire ýüzüň açyk gel ýöne. Men arasynda e, ekrany beýläk bakdyrybrak Çilim çekmesem bolanok watandaşlar. Bu indi näme etmeli umumy ýagdaýda? Umumy ýagdaýa ýeteris watandaşlar. Umumy ýagdaý öňümizde laý. Umumy ýagdaý öňümizde. Umumy ýagdaý daş däl laý. Ony karar alýaň, yglan edýäň, ýerine ýetirýäň boldy. Murat, Ol kyn zat däl. Fuat indi 5000 dollar pul türküň pulunda 200 müň TL bolýada. Her kim indi şu Alşer bilen Abdullaň ýerine doganyny, kakasyny zadyny goýup, merhemedini orta goýup, ynsabyny orta goýup toply agzybir bolmasak Uly pul çyksa-da 200 müň TL häzir. Agzybir bolmasak o toplanyljak pulam däl. Alyp çykjagymyza göwnüm ýetýär inşallah. Alyp çykarys ýani ol. Ýok, aýtjak bolýanym agzybir bolup her kim azyndan müň TL-den zatdan atyp ýene etmesek az pulam däl o pul agzybir bolmasak toplanmaýar diýjek bolýan. Hawa, hawa häzir men birküç sagatdan nesip bolsa näçe jemlenipdir, näçe ýetenok, näçe boldy o zatlary aýdyp başlar. Şoň üçin oklajaklar maňa Ýewropadakylar maňa oklap bilýäňiz. Nemedäkiler Ýewropadakylar maňa oklap bilýäňiz, Türkiýedäkiler Alyşeriň nomeryndan alyp gönümel Türkdäki Alyşeriň hasabyny oklap bilýäňiz, IBAN-yna aýalyndadyr. Biram nemä oklap bilýäňiz, Amerikadakylar Talyba. Oklalyň, elimizden gelenini edeliň watandaşlar. Biz elimizden gelenini etmek bilen mükellef. Galany Hudaýyň işi. Biz adwokat tutalyň, adwokata tabşyralyň. Tapan adwokatlaram erbet adwokat däl, soradym men. Mültejileň adwokaty diýdiler. Öňem birküç sanak iş eden. Alyşer bilen Abdyllany. Nur aga gowumy ýagdaýlar? Göç ydarasyndan. Gowumy? Näli Nurgeldi Geçdigi oňatmy jan bolsun. sagmy? Doly. Äý men bir zada haýran. Dursoltan Taganowada üç-dört sany adwokat bar. Birinji ol görünmeýär. Dursoltan Taganowa efir açyp ýa ol edip, bul edip ýa Dursoltan Taganowaň ýanyndaky oglanlar, gyzlar açanok efir. Bir. Ikinji näme üçin Alşir bilen Abdulla üçin geri gönderme merkezide toplanalyň diýip bir sany efir edenoklar bular. Diňe milletden pul çöplemeli, pul çöplemeli. Birinji özleri hereket etmeli dälmi? Bu Dursoltan dagyň özleri çagyryş etmeli. Gowy türkmenim. Häzir men saňa aýdyp berjek. Maňa-da irden aýtdylar welin men irden efir açyp bilemokdym mysal üçin. Çünki meniň bäşinji günden planlanan randewum bardy. Sagat bire çenli öýlän ikä çenli men açyp bilemokdym mysal üçin. Ýagny Şon ýaly zatlar bolup bilmeýärmi srazu ýarga geçýäňizlaýam bir garaşyň görüňdä birazjyk goý. Näme üçin garaşmaly? Mysal üçin ertir birden alyp gitseler, soň näme etjeksiňiz? Ertir birden alyp gidip näme bular gaçak gezip ýörmi Türkiýede? Gaçakmy bular? Farhat Durdyýew Ertir näme birden alyp alyp gider gidildi? ýaly. Farhat Durdyýew näme alyp Farhat gidildi? Durdyýew gaçak gezip ýördi. Ha bular Gaçak näme gezip gezip ýördi ol. ýördi? Men şoň Onda näme üçin saklaýarlar munça Syýasy wagtlap? synlary ösdür. Ýok, näme üçin saklaýarlar bular Syýasy munça sagatlap? 3 sagatdan başga sagat saklama haky ýok-a. Soňam geri gönderip merkeze goýberilme dokumenti oňat bolsa. Sen adwokatmy sen 3 sagatdan Adwokat däl, diňe başymyzdan geçdi Nurmuhammet Annaýew. Eliňde dokument bolsa saklamaýlar, goýberýärler polis tutsa. Seň wara Alyşer bilen Abdylla bilen özüň deňemesene olaňky ýaly agyrlygyň ýok-ow seň-ow. Özüň bular bilen Sizler deňemesene. şuny dikkat çekiň, men size ýaman zat diýemok-a, näme üçin şular barada göreşilenok? Ýa bolmasa Atamyrat aga-da efir açanok, öýdenok, pöýdenok. Menem ýaman zat diýemok saňa, ýöne sen wakalary ýalňyş analiz edýäň. Ýo Düşündiň? nähili analiz edýä? Elinde Ýalňyş. dokument bar bolsa, bir watandaşynyň elinde dokument bar bolsa, dokumentem düzüw bolsa saklamaýar seni. Aý Sen nätdiňaý? geri gönderme merkeze goýberilmeýär-ä, Nurmuhammet Annaýew. Istanbul, Istanbulyň meri kim? E kim bolsa şo bolsun, Ekrem bizem Imamogly. ýaşa gaýtdyg-a. Nirde şu wagt şol? Tut türmede. Oh, şolam bikanun otyr, düşündiňmi? Agramyňa Menem şuny görä aýdaýyn, bikanun bikanun oturylan işler bolsa näme üçin edýärler. çagyryş edilenok? Ýa konsullygyň öňüne, eý, zada, geri gönderme Agramyňa merkeziniň görä öňüne baryp, edýärler. aktiw Öçürmäň a sesimi. Näme üçin aktiwistler çagyrylyp zat edilenok, hereket edilenok? Sen näme üçin etmediň-eý, saňa sorag berjek. Sen näme üçin Farhadyňkyda etmediň? Sen Istanbuldadyň-a, sen näme Men üçin etmediň? etmedimmi? Farhadyňkyda etmedimmi men? Hawa etmediň. Näme Etmedimmi? etdiň Farhat üçin? Allahdan gorksana, Näme çagaňdan etdiň? and iç Farhat üçin çykaly diýip aýtmadymmy? Çykdyňmy diýýän men saňa, çykaly diýýäniň gerekkä, menem diýdim ony. Çykmadymmy? Çykmadymmy? Nurmuhammet Näme etdiň? Annaýew, çykmadymmy? Taksima çykaňda Çykmadymmy? Farhat üçin çykdyňmy näme? Men ýeke özüm çykdym. Şu adam sizler satdyňyzlar. Dursoltan Taganowa bilen sizler dil birişip Farhat Durdyýewi satdyňyzlar. Häzirem bu ikisini satyňyzlar. Dur, sen nirä çykdyň a? Sen aýtsana Watandaşlara, nirä muny çykdyň ýalary aý? ynanyp wara hereket etmäňler-a, bular utançsyzlar-a pul çöpläp otyr. Ondar hereket ediňler aktiwistleri çagyryňlar. Çyksynlar konsul zadyň öňüne, geri gönderim Hä, merkeziniň öňüne, aktiwistleriň bikanun bary şu watandaşyny indi saklap otyr diýip. Şu indi sygynma alansoňam ýygnaýan hökümede gelsinmi? Aktiwistleň bary. Hawa näme üçin gelmesin? Ýigrimi Näme 30 sany üçin bolsa kim gelsin? ýygşyraý seni? Ýo näme Eý üçin şoýdip sizler gelsin? watandaşlaryň kellesine girip diňe pul çöplemek niýetiňiz. A Onda pul hereket ediňlere. çöplemeseň Diňe adwokady nädip TikTokdamydyr tutmaly? ýutubdamy efir goýmak ýa bolmasa wideo çekmek sizleň işiňiz. Näme üçin hereket edeňizok? A näme hereket etmeli? Nä Ä özleri gidem etdik güýji sen barmy meni tanaýmyň? aktiwistleri näme Aýal bajy. etmeli? Ä bajy tanaýmyň sen meni meni tanaýmyň sen? Men seni Bilip tanamok men bilmän seni gürlemesene maňa. Men seni tanamok Eý sen ýaly bas adam tanamalam sen ýaly sen ýaly sen ýaly tanamalam etmesin sen ýaly gandony. Trýapka doganyň sen Farhat üçin çykdym diýip gürleýäňlaý şu wagt-ow. Farhat üçin çykan bolsaň halk görerdi-dä. Hany ýekeje wideo görkez Farhat üçin çykan bolsaň-ow. Agzyňy dolduryp gürlemesene-aý şu taýda. Aktiwistler näme üçin çykanok berenok diýip özüň çykdyňmy Farhat üçin-ow. Trýapka. Özem şu türkmen halkynyň dili alyşypdyra ýa watan dönügi ýa Nury birini satdy adamyň günäsine galyp ýöne Nury ony satdy muny satdy utançsyzlar töhmet atmany hiç zatçada bilenoklar-aý Dilleriniň bezegi bolup gitdi indi watan dönügi aý ol ony satdy bu muny satdy. Nury onuň ýaly dalboýaplar alma Türkmenistana baryp hökümete götüni satanlardan o. Muallimden muallimden bir tapawudy ýok onuňam. Hawa bilýän-laý. O prowokasiýada oturan gelip bilesenmi? Geri gönderme merkeziniň öňüne nime üçin toplanmyslar? Hemmesini sokalymy soň? 100 kişini. Aňarda ýer köp. Dabylykda kelesi işlemede bolara bolmaz gepläp oturan. Tagam, tagam türk hökümeti şon ýaly zada garaşyp otyrda, şon ýaly zat etsinler däni menem şolaň baryny ýygnaýyn diýip otyrda. Türk, türk, türk hökümetem şon ýaly zada garaşyp otyrda. Dalbaýop da ýaňkam bilýäňmi, dalbaýop. Olaň oýnuna gelip, olaň isleýän zadyny etdirjek bolýar bize. Türkmenistandam aý şu wagt şo ýa Türkiýedemi men şoňa Menä düşünmedim. bilinmän Türkmenistanda dawa aýdadylar ýöne Türkmenistandan kanda gir oturan bu jesarat edip ýa-da satylan bolsa gir oturan bolmagy mümkin. Ýo Farhadyň Farhadyňkyda çykdyma diýýär çykmadymmy diýýär-ä nä näme Menä Farhat üçin çykyp meýdana çykyp goh edenini göremok ýaňky samsygyň ejeme sökdüler diýip takdyma çykanyna bilýän ýöne. Ejem ejemi näme diý ejem bir zat diýipmi ejem Gurbanguly näme diýip çykdy. Kosýakdan doýup çykan şo bagyryp ýörýän şu emesmi? Hawa hawa. Bolýala ýo haýsy bir dälä ne deň bolup oturjak aý samsyk. Neyse habarlaşyp O çykmady, bu näme üçin edenok, bu näme üçin edenok. Özi hamana dag dag goparyp gelen ýaly şu güne çenli. Bular inenmäň-ä eger näme neme Marsdan gelen inoplanetýançylara ynansynlarmy näme etmeli onda? Kime ynanmaly? Bize ynanmaly däl, oňa ynanmaly däl, muňa ynanmaly, hawa kime ynanmaly aýt onda? Kim kim bar? Näme edip bilýäs? Akja Nurberdiýewa ynanalyňmy? Kime ynanalyň? Ýa Sapar Toýlyýewe ynanalyňmy? Ýa häzirki Ýaýlym Berdiýewe ynanalyňmy? Kime ynanalyň? Ýa Ata Garaýewe ynanalyňmy, Milli howpsuzlyk ministri? Ýa Mejlisiň başlygyna ynanalyňmy? Ýa Arkadagyň häkimine ynanalyňmy? Kime ynanalyň goý? Haýsysy biz üçin, halk üçin bir zat etdi? Haýsy ministr, haýsy häkim, haýsy deputat, ýa mejlisiň başlygy, ýa prokuror? Göreşjek bolsaň şolara garşy göreşäý, ugruny ýitiren. Seň bilenem hasaplaşarys, wagty sagady geler, seň bilenem hasaplaşarys. Ýüzüň belli, zadyň belli seňem. Käbir ynsapsyzlar şu kyn günüňde-de heşelle kakyp begenýä irden-ä diriliş irdenmi bilemok işdedimmi efir açypdyrda nem purkol tutan bolup otyr. Şunýaly haramzadalar bar öz aramyzda heşelle kakýanlaram bar begenýän bar. Hawa, hasaplaşýas enşalla. Hemme zada. Ozaly bilen Kadyr Allaň öňünde hasaplaşýas. Ilki bilen. Ondan galsa bu dünýede. Haramzadalar diýsäni. Bular bara nähili diýeýin. Şunça ýol ýöredik, şunça kyn günler geçirdik, agyr günler geçirdik diýenok, bilýäňmi? Şu giden adamlaryň oýanmagyna, pikirlenmeginiň, bak adamlaryň pikirlenmegine gulp asdylar. Şu güne çenli pikirlenmegine. Biz şu pikirlenmeginiň gulpuny döwdük adamlaryň kellesine welin, iň bolmanda şular ýaly başaran zatlarymyz bar welin, gelip şunça agyr günlerden soň ýol çetin diýenoklar-da, gaýtam aýakdan asylyşýarlar, öňümizde ýatan töňňe bolýarlar. E, götüňi berdiňmi, men bir aý ýokdum ortada, senem-ä ýokduň. Bir aýlap men ýok efirlerde, senem-ä ýok. Trýapka. Ne göreşýäň, ne çykyp bir zat gürleýäň, ne režime garşy bir zat edýäň. Haçan men çykýan bolýan, bir ýerden bir ýerden sakyrtgalar, bitler, kyrkaýaklar, hawa, möýler çykyp urýar bir ýerlerden. Men çykýan bolýan. Näme how, derdiňiz Nurymy ýa režim? Hı? Men ýokkam-a ýok. Dymyşyp oturýaňyz, götüňizden suw gysyp, agzyňyza suw alan ýalak bolup. Gürläbilmän. Men çykýan welinem köpelýäňiz. Näme o bilemok. Meň sözlerim gaty agyr degýär öýdýän käbirlerine. Duzlar oturaryn menem şeýdip. Hawa. Pierre Cardin hoş geldiň. Hoş gördük Nur aga, oňatmy ýagdaýlar? Hoş bulduk, hoş bulduk janyňyz sag, Oňat, barmy? oňat, Hudaýa şükür. Hälem berdim-laý menä. Hawa bir gelip gideniň-ä bilýän. Ýa. E, menem at ýaňy ugradandym şolaň IBAN-yna bara. Hudaý ýalkasyn sagja bol minnetdar. Allajan. Bu dünýede gaýtaryp bilmesegem ahyretde gaýtaryp bersin. Hawa. Adwokat Men tutup atmasam beriň-ä başga eger bara atar pul diýip oturmaň her kim elinden gelen atsyn karoçi. 100 lira bolsa-da bar-a. Hawa. Ýok tapawudy ýok adwokat tutup berýän agam pul pul ýygnap oturma diýýäniňiz bar bolsa oňada ta oňada razy biz. Ýani men men adwokat tutup berýän adwokadym bar agam ýa-da men adwokady boljak diýýäniňiz bar bolsa men şolar üçin göreşjek agam men şolaň ýanynda diýip ýören näbileýin bilemok ýani bir giden studentlerimiz hem bar Türkiýäniň hukuk ýuridiskini gutaran adwokat bolup ýöreniňiz bardyr. Geleý men menem göreşeýin şu režime garşy adwokat bolup göreşjek özem diýýän bolsaňyz pažalysta oňada razy biz. Hatda begenip garşylarys. Ýani biziň derdimiz pul gazanmak dälde adwokadyň tölegini tölemek. Töhmet atýanlaňam. Ýagdaýy gowja adam bar a Nur aga ýagdaýy gowja adam bir 50 sanjak adam atsa 100 dollardan 5000 dollar bolýar göni ýarym saadyň işi o şolar şu 4 şu 400 adamyň içinde 50 sanjak adam ýagdaýy gowy bolsa 50 100 dollardan atsa bitýär şol iş. Konkretno. Yo häzir bir, bir iki sagatdan men nesip bolsa neme etjek ha. Ee, näçe ýygnandy, näçe boldy, atçod aýdyp başlajak. 5000-e ýeter bolýum bir köpügim geç oklamaň şondan soň. Şoňa çenli oklasaňyzam bolýar. Näme üçin tutuldy bular? Bizem bilemzok. Tutulyp gaçyp ýören oglanlaram däl. Şeýle-de öýüni, adresini belli etmek mejburyýetinde. Çünki sygynmada gezip ýören e, oglanlar bular. Her hepdede imzaýa gidip ýörler. Her hepde imzasy bar. Şol sanda ine menem şu taýda Gollandiýada her hepde imza atýan. Ýagny men men bir hepde ýok bolsam meni idäp başlaýar bäriniň hökümedi, polisiýasy. Men göni bir hepde ýok bolsam meni idäp başlaýar. Bularam şon ýaly. Onuň bular öz adresini bermäge borçly nirde ýaşaýanyňy, sygynmada bolsaň şon ýaly düzgünleri bar. Hökümet bilmeli seniň nirdedigiňi, ýaşaýamyň, dirimiň, bamyň. Şol şeýdip ýören oglanlar ýany bular tutulmak üçin sebäbem ýok. Şeýle-de sygynma prosedurada gezip ýören Türkmenistana gitse türmä gitjegini bilmeýän ýok. Tutuş 6 million halk bar bolsa 6 millionyň hemmesi bilýär şony. Şul oglanlar Türkmenistana barsa ýaňky Nurgeldi Bazarow ýaly ýa-da Rozmyrat ýaly Bar öýüňde ýaşaber, geziber diýjek zady ýok. Şul oglanlar üçin bizem göreşýäs. Meniň intäk häzir paka häzirlikçe käbir zatlary aýt aýtjak däl, ýöne her hili ýagdaýa görä biziňem öz nemämiz dur, planlarymyz. Bolup biläýjek Erbet ýagdaýlara görä-de, wagty sagady gelende biz aýdarys. Erbet ýagdaý diýýänimem deportasiýa bolmagy. We bu zatlary Türkiýe Cumhuriyeti etse, elbetde onuň dowamy bolar ýagny, o ýöne şeý diýip galmaz. Efirdäki oturanlar Gurbanguly Kuýpilot diýlen suratlary ýaýradyň herekete geçiň. Dogry aýdýaň her kim bir zat etsin. Suratlar paýlaşyň, wideolar paýlaşyň. Eliňizden gelýän her zat ediň. Gerek bolsa aýaga galalyň. Men her wagtam taýýar şu zada. Ýagny tagam men Şu ýola çykmakam özümçe bir plan düzdüm. Şo planymdan henizem çykamok. Şo planym henizem ýoluna barýar. Eee, şo planam ir ýa giç bolar enşalla. Allah beýikdir. İşte avukat parası toplanması lazım arkadaşlar. Yani birazcık e, her kim elinden gelen kömegini gaýrada goýmasyn. Plus 90 501 e, näçedi? Alişeriň WhatsApp nomerini men aýtjak. Oňa çykyp IBAN soraň. IBAN-y berer. Plus 90 501 357 69 57 watandaşlar. Näme oklasaňyz oklaň. Men häzir birki sagatdan onuň atçodyny alyp size ýetirerin. Näçe ýygnanypdyr, näçe bolupdyr. Plus 90 501 357 69 57 Türkiýedakylar Alişer Sahatowyň nomery şu. E, nomery gelininde dur. Habarlaşyp IBAN alyň, ol adwokat tutjak bolýar, şoňa pul kömegini ýardymyny beriň watandaşlar. Plus 90 501 357 69 57. Ben Fransadan Bünyamin Özkü tamam. Fransadansanız e, benimle iletişime geçin. Benim numaramı da veriyorum. E, benim e, Euro IBAN'ım var. Bana atarsanız ben de Türkiye'ye gönderirim. Sıkıntı yok. O işlemi de yap, ben yap, e, yaparım Avrupa'dan. Amerika'daki arkadaşlar da taliba çıkın. Avukat parasını toplalyň, bir an önce avukat tutalyň, biz elimizden gelen işi edeliň, gerisi Allaha. Esasy adwokat tutmandyrlar diýmesinler, çünki Merdan Muhammedowda, Keminede adwokat tutulmandy watandaşlar. Şoňka adwokat tutmadylar. Şolam ullakan aýyp. Ýagny şol oglany adwokat tutmadylar ýagny. Çünki şoňa degişli ýekeje maglumadam görkezip bilmediler. Ine-ha adwokady şu, ine-ha notariusdan wekaletnama berdik, näme etdik diýibilmediler. Şoň üçin bu türkmen aktiwizmine ullakan zyýan berer. Şoň üçin Watandaşlar hökmany suratda elimizden gelen kömegiňizi ediň men Türkiýä özüm uçup bererin. Nury gowmy salowmaleýkim. Äý Geçmiş bolsun waleýkim Nury. salam. Arma. Sag bol sag boluň. Be. Hany bulary tutdursa gelýädiňizlaý siz? Başladylar. Ýo dur çykarma blok etme dur Bular sorag sorap bolýandyra. Bular tutulsa näl gelýädiňiz? Talyp Näl sen aý gelýädiňiz? doganlam jigilem siz tutulsaňyz Farhat tutulsada men barýan eýle beýle. Näme olar Aý Türkmenistanda bilemok meýle? näme hany bol boluňa görkeziňä gudratyňyzy. Gudrat diňe Allada Bolar bolýar bolar mal adamda gudrat bolanok ýa adam Aý sen gudrat seňem berip seňem bilenok. seňem seňem wagtyň ýakyndadyla ýokardaky. Hemme zat Awa. nesibe. Aý nes Jony seni tanaýan-a men o hany sen wiski jaş içeňokmaý sen o Aý wiskini wiski içsene şo bar gitde o. size seret içip otyr şu wagt. Ýok-ow Nury men-ä gynandym-laý saňa gynanýan-laý dos. Geçmiş bolsun diýip gireýin diýdim. Wiskiň bilen boluber-dä Aý onda. bolýa-laý. Gowy dämi özüň Nury? Ýo bize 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 gynanýan gynanýan adamyň edýän gürrüňi şular ýaly hä Ýo pul gynanaňda at şun ýaly pul at gürrüň edýäň pul pul begenseň pul näme soraýaňmy şu edýäň. wagt sen Nury? Men pul soraýanmy şu wagt? Şu wagt ýewro diýdiň bir Men zat diýdiň. men. Hawa, adwokat tutmak üçin Ha, näçe ýewro gerek? adwokada gerek. Ýa tutup berjekmi Näçe ýewro adwokat? gerek Nury? 5000 ýewro gerek. 5000 ýewro. Aý. Sen wiski açsan bolsaň sen seni 10 müň oklaý sen, seň ýagdaýyň gowudyr sen. Bolýa onda men toba etdim bokumy iýdim diý oklaýyn. Nämä toba etmeli, nämä bokumy iýmeli? Hä? Siz ýaly ýallaki bolaýanymy men nämä bu Aý Allajan Hudaýjan. Ynha watandaşlar görşüňiz ýaly men näme üçin ildeşlerimiziň aslynda Gurbangulynyňam azdygyny, Serdaryňam azdygyny, Kerimgulyňam azdygyny ýatyr ýaňky ýaly ýaňky ýaly oglanlaryň aramyzda barlygy we şolara Siz halk özüňiz bir çäre göreňzok araňyzda. Biz islesegem islemesegem bara şu söweşi etmeli biz. Çünki şu söweşi etmesek hökümediň režimi dowam edýär. Bu Jony ýaňky Trendyoluň atasy diýip bir wagtlar efirime gelýän oglan. Trendyoluň atasy diýip gelýär-dä biri. Wiskijik içen bolup, maňa-da wideo çekipdiler-ä. Toba et watana dönüklik etme watan Gurbanguly bolsa etjek däl. Maňa watanyň Gurbangulydygyny Serdardygyny subut ediň men toba edeýin. Ýöne şolaryň watandygyny subut ediň siz. Kim şony subut edip bilse, men toba etjek. Subut edip bilmejek bolsaňyz gürlemäň. Alo. Waleýkessalam, hoş Hoş, geldiňiz. hoş bulduk. Ýagşymy? Ýagdaýlar ýagşymy? Hawa şükür A Hudaýa. nimeler Gowumy özüňizem? ýagşy Hudaý. Nimeler bolup oturan? Eee, Alişer bilen Abdyllany göç edarasyna äkidipdirler. Aha. Ankarada häzir. Aha. Türkmenistana Eee, kaçalyk goýberip tutdular? Men ony bilemzok, goýberip bilýärlermi? Ýagny elindäki dokumentlere görä gidip bilenok olar, iberilmek bolanok. Ibered, Eger ýöne iberediler bara, ýalňyş gepleşdiler bara, gepde men onuň gitmek bara. Biznesem Kanuna edediler görä, bara sizleri kanuna bara. görä bolanok. Kanuna karşy Kanuna bolmaňlar görä o bolanok. sizleriň tekeleriňizden içeniňizden bara bilet bizler pizdes bol. Aý bar sikmesen aý bar. Syçak bolsaň syçaklaň arasynda gez, syçaklaň efirine gir, mertleň efirine gelip syçak gürrüň etmesen aý bar. Bolýa. Git özüň ýaly syçaklaň arasynda gürle. Birek biregiňize gorkup görkeziň. Balaňyza syp görkeziň. Meň ýanyma gelip etmäň on ýaly gürrüňizi. Şeýle bir tiksinýän nare şolar ýaly syçak gürrüň edýänlerden bolýan bara. Aňarym bärime gelýär. Boka sereden ýaly. Adamlar agzyna ak gelse-de diýýä, gara gelse-de talyp tutdurdy diýýä, gowy bolupdyr diýýä, Nury satdy diýýä. Aý hawa diýibersinlerlaý oňa adamlar akly ýetip dura hemme zada. Ýo aýtjak bolýanym halk şu dereje kösenip otyr omma indi şu wagt ejiz aga nim bolup ikisini aldylar o heşelle kakyp agzyna ak gelsede gara gelsede diýip oturmaly däldirä utançsyzlar bigaýratlar. Aý näme äkitseler ugratsalar halkyň degnasyna degip göresleri gelýändir belki. Belki käbir adamlaryň sabyrlaryny synasy gelýändir. Hawa. Bu zatlaryň hemme zadyň netijesi gowa hyzmat edýär iň soňunda. Men şoňa ynanýan. Şoň üçin käbir wakalar görnüşde erbet bolup bilýär, ýöne netijesi gowy bolup bilýär. Käbir wakalaram görnüşde gowy bolup bilýär, ýöne netijesi erbet bolup bilýär. Direliş ýaly çöp düýbüni Ýewropa çykaramyzda biz gowy iş etdik diýip hasapladyk da welin, ýöne netijesi erbet bolup çykdy. Şon ýaly watandaşlar şoň üçin her wakany görnüşe görä serediň, ýöne netijesine serediň. Netijesi intäk öňde. Şoň üçin sabyr, birazajyk sabyr edeliň ony. Ýöne men şul oglanlaryň, şu merdana ýigitlerimiziň, şu gahrymanlarymyzyň her wagtam ýanynda, arkasynda, hatda öňünde gerek bolsa hemme ýerde durýan. Nesip bolsa Wagt ýakynlaşýanam bolup biler käbir zatlara. Ony gaýby diňe Alla bilýär. Ýöne diýmek bular şeýdip gorsanyp durmaly ki men ýalylar efir açmaly bolýar. Belki has beter jebisleşdirýärler, gorjalaýarlar. Bu arada Türkmenistanda vpn näle işleýärmi şu wagt şu gün nähili şu gün edil şu günki momentda Türkmenistandan girýänler bir ýa-da habarlaşanlar baram bolsa Türkmenistanda vpn internet nähili bu züwwetdinler vpn-i internede gysan bolmaly hökman. Hawa. VPN işleýär Maryda. Güýçli şemal diýýär. Da. Güýçli şemal bar Karmasana. diýýär. Allajan. Karma gürleşeli da bir minut. Eşitdiňmi? Sen kim? Sen kim? Ha? Ýalňyşly. Sen kim ýaňky gelenmi? Tolkowy bolup götüňe sikeýin seniň gandon çykarmasana eý twar. Eşitdiňmi? Ejeň amylaý saňa, ejeň amy saňa diýýän. Düşdüňmi? Gabadyma gelde gürlesene şeýdip ejeň sikeýin bokurdagyňy kesip taşlaýyn. Zaýbal etdiňlaý doganyň sikeýin musorlary. Olar ýaly erkek bolsaňyz hökümede garşy göreşiň däraý. Gaýtam gelip bize syçagyň gürrüňini etme danym. Bular şeýdip bilýä, bular beýdip bilýä. Şular boşandan soňam geleý ýaňky. Twar. Düşdüňmi? Ýüzüň açyk gel olar ýalam batyr bolýan bolsaň ýüzüňi tanalyň bolmanda. Towuk öldürip gördüňmi diýýär. Towugam birinji gezek öldürip görendir-ä adam. Towugy birinji gezek öldürensiň-ä. Öň öldürmedik adam towugy birinji gezek öldüren bolsa, znaçit birinji gezek edip bolýan eken-ä, dogry dälmi? Towuk öldürip gördüňmi diýýär. Hawa men jenaýatkär däl, adam öldüremok, ganhor däl Hudaýa şükür. Ýöne meni şolar ýaly zada-da itermäň onda. Bul oglanlar bu ýola çykanda başlaryna geljek zatlary hasaplap çykdylar watandaşlar. Tak şto bular şu wagt gynanýandyr öýdemok. Oturan ýerinde gork gorkýandyram öýdemok. Enşallah çykarlaram aýdarlaram. Özlerem aýdarlar ýany. Men üç gün deportasion lagerde ýatamda şol birinji awgustda konsulyň öňüne çykamyzda bizi polisiýa tutulyp akedilemlerde on adamdyk biz. Ynanýaňyzmy, ruhumam gymyldamady iň bärkisi, ruhum. Ýagny näme bolarka, şeýle bormyka, beýle bormyka diýip. Gaýta men elim naruşnikka Türkmenistandady gelnim, jaň edip elimdäki naruşnigi görkezdim, seret diýip, ina diýip, naruşnigime seret görýäňmi owadan naruşnigim bar diýip. Naruşnik näme-aý? Ýa. Deportasion lager näme ýa türme näme? Koneçno biz Türkmenistanyň azatlygyna, garaşsyzlygyna hakyky halkyň azatlygy üçin göreşýäs ýagny ol saňa arzan zat däl ki adamlar milliard dollarlyk girdejilerinden bolmanam ýöne iki sany efir açanyň bilen goýaýmaz a watandaşlar. Takip etmedikler takip etsin arkadaşlar. 2000 sany podpisçik bilen tüweleme 430 sany e, efir adam alyp otyrys. Muňa tek girmän görýänler bilen azyndan şu wagt 700 adam, 800 adam görüp otyr ýa. Birazcık hani özüme de bakdyraýyn. Ýa watandaşlar. Nur sen haçan adam satýaň? Eý bilemok Türkmenistanda diňe adam satýaňyz öýýän eý bar pikiriňiz düşünjäňiz şo welin. Derwişiň diýä pikiri näme bolsa diýä zikrem şodur diýä da welin diýmek siz şu zatlary zikir edýän bolsaňyz pikiriňizem şo bolmalyda. Biziňä adam satmak kellämiziň ujundanam geçenok. Nädip aýyrmaly şu arkadakyny? Tak, tapdym. Bir minut. Watandaşlar, bu gün adatdan daşary bir efir edip otyryn. Gynansagam, Türkiýedäki aktiwist we bloger ildeşlerimiz Alişer Sahadow bilen Abdylla Orusow şu gün öýünden polisiýa tarapyndan, raýat eşigindäki polisiýa tarapyndan alyp gidildi we ondan soň göç ydaresine, göç ydaresindenem Ankara getiripdirler. Adwokat olara bildirilen nemäni eýýäm öwrenipdir, öwrenilen bilgilere görä kod goýupdyrlar diýýär, kodda-da olaryň Türkiýäniň milli howpsuzlygyna zyýan berýänligi anyklanypmyş. Myş-myş. Gurbanguly Syçak bilen Serdar Syçak Nury kakras ýokka gel şularam men pürdeläýin diýen bolmagy mümkin ki men bu zatlara garaşýadym açykçasy ýagny çünki belli bir derejede bular biziň ejiz ejizlän wagtymyz ýa-da ejiz wagtymyza garaşjaklaryna men aklym ýetip dur. Ýöne görşüňiz ýaly meniň 30 müňlük podpisçikli kanalymy ýapsalaram watandaşlar ýene meni tapýarlar. Ynha 400 adam efirde otyr. Gelýärler. Sag boluň minnetdar. Bu diýmek eger men manysyz boş zatlar gürleýän bolsadym ýa-da halk maňa azajygam bolsa hormat goýmaýan bolsady gelmezdi. Üç sany bäş sany şakal gelipdir meň efirime menem alypdyryn hany pikirini diňläýin diýip. We olaryň maňa aýtjak zatlary meni barada meniň şahsyýetime ýa-da maňa diýjek töhmetleri gaty bir wajybam däl. Siziň üçinem şeýle bolsun. Siz hiç ruhdan düşmäň oň üçin men düşemok maňa wapşe bildirenok. Ýöne ejizländigimizi düşünýän bolmaly. Bir aýlap men efirde ýokdum. Ine bir aýyň soňunda 2000 sany neme bilen podpisçigim bilen şunça adamyny ýene getiribilýän bolsak, diýmek bize 50 müň, 70 müň, 100 müň podpisçikli kanal geregem däl eken. Men şoňa göz ýetirdim. Çünki Şonça podpisçikli bolan tik tok kanallaram daže biziň şul edýän oýnumyzy edibilenoklar. Olam bir hakykat. Olam bir fakt. Şoň üçin biziň bize hormat goýýan ildeşler bize biziň ýanymyzda bolan, biziň ýanymyzda durmana taýýar, biziň üçin göreşmäge taýýar, gerek bolsa ölmäge taýýar diýýän egindeşlerimiň bardygyny men bilýädim, bilýän. Çünki men eýýäm bu ýolda birinji ýylda däl, bäşinji ýylda gezip ýörün. Hudaýa şükür, analitika taýdanam ukybym bar. Meniň birazajyk efirlerden çekilmegimem aslynda adamlaryň has beter hyjuwlanmagy, has beter göreşmegi üçindi. Birazajyk adamlar şu zatlara has çynlakaý çemeleşmegi üçindi. Her kim özüne sapak alandyr diýip umyt edýän şu bir aýlyk ýokkamam. Ýöne görüp otyrys. Näme üçindir men we meniň egindeşlerim köplenç has agyr tussag edilmek bolsun, tutup äkidilmek bolsun, esasanam aktiwistler tutulýar. Göz öňüňize getiriň, beýleki toparlardan, zatlardanam äkidilenem bolsa-da, Ýagny, esasanam şu aktiwizmdäki oglanlara has beter üns berýär Türkmenistanyň hökümedi. Ýa mysal üçin ol 15 ýyl öň, 20 ýyl öň gaýdan garry-gurulara kän üns berenok. Üns berip görýäňizmi şoňa? Ýok. Indi şonuň üçinem biziň dogry ýolda barýanlygymyzy subut edýär bul birinji bilen, çünki hökümet birinji özüne duşman diýip hasaplaýanyna ataka edýär. Ýagny beýlekilerem duşmandyr-da, ýöne ondan bir gaty bir ullakan zyýan gelýän däldir ýa-da gelmez diýip hasaplaýandyr. Olar soňa goýýan bolmagy mümkin. Ýöne bizler häzir Berdimuhamedowyň oturgyjyny şeýdip saňňylladyp otyrys-da, watandaşlar. Ondan bular, koneşno, bize ataka edýärler. Üns berip gören bolsaň, Russiýadaky Mälik, Türkiýedäki Farhat, ynha indi Alyşer Abdylla olara ataka edýärler. Maňa eli ýetenok, güýji ýetenok, ýetse maňa-da berjek bular welin, ýöne häzirlikçe ýetenok. Ýöne men nesip bolsa berýän bulara. Howlukmaň, men berýän. Allaň kömegi bilen ýöne. Uly söz toba, estagfurullah. Meň özüm Hiç kim bolmasa. Allaň kömegi bilen, halkyň ýardamy bilen, siziň eliňiz bilen. Ýa watandaşlar, biz efirlerde ýok diýip ataka etýärler egindeşlerime, dostlaryma. Elbetde Alişer bilen Abdyllanyň Türkmenistana gönderilmegi olaryň maşgalasyna we olaryň özüne türme bilen netijelenip biljek netijäni dograr. Şonuň üçin muny tutuş türkmen halky bilýär. Bilmeýän ýok ýaly. 7 million bilýär şuny. Eger Türkiýäň hökümedem bilmeýän bolsa, Ol olaryň samsyklygy ýany. Ýany ýa-da samsyklyga salyp edip bilerler. Bilýärler. Ýöne Türkiýäniň howpsuzlygyna baglaşdyrmaklary welin gülkünç. Türkiýäniň howpsuzlygy bilen baglaşdyrýarlar. Näme edip bilerler? Gurbanguly tankyny iberjek diýdimi, näme etjek diýdi ýa-da Ýagny pul berjek däl diýdimi? Ýa gaz berjek däl diýdimi? Ol ykdysady gatnaşyk, ol howpsuzlyk däl ki ol. Ol ykdysady. E siz bu ykdysady meselelerde bu syýasaty garyşdyrmaň, ykdysadyýetiňiz bilen boluň. Biz olara päsgel beremzok ki. O siziň problemaňyz. Ýöne Eýläk ýatarys, beýläk ýatarys, ýykylarys, büdüräris, turarys, ýöne iru-giç maksadymyza ýeteris. Ýa. Iru-giç maksadymyza ýeteris, enşalla. Enşalla ýeteris. Aha, Talyp hoş geldiň. Alyň seni. Salam aleyküm. Waleykesselam gowmy Talypjan näl Eý ýagşymy? ýuwaş ýuwaş agam näl özüňiz gowmysyň? Dynjyňy aldyňmy? Ha? Dynjyňy aldyňmy? Owaly Alybildiňmi aldym dynjyňy? aldym. Nemeleý näme diýjekdim. E gaty sat satgyn eken-eý bar-a. Agam Ha. dünýede hiç bir ýurtda biziňki ýalak hökümet ýok ondan aýda. Eý bir prosta efire çykyp gürleýän adamlar şeýle bir janyny ýakan bolmaly bular alyp şolary şeýdip kösäp bilýäňmi? Eý bular agam kritikadan gaty gorkýarlar-ow. Namart bigaýrat hökümet. Gorkýandyklaram bize bize hyjuw berýär-dä. Iminna şo şular ýaly reaksiýa bermeseler bizler belki bular ýalam ýapyşmarys welin bularyň şular ýaly gorkýanlygam bize-de hyjuw berýär. Hä biz. Biz iň bolmanda bularyň ejiz tarapyny tapypdyrys, bularyň gorkak tarapyny tapypdyrys diýýäs-dä. Şoň üçinem bizem şu zatlary edip ýörüs. Hany efir etmänem gezip gördük watandaşlar ynha. Ýok, goýduraýaryn öýtdülermikä ýa şu ikisini alsak kak ras Nuram bulara eýe çykmaz diýip pikir etdimkä. Taryk, Nury, beýleki illeşlemmiz. Nähili pul ýygnanyşýamy adwokada nähilek ýagdaý? Äý inşallah ýygnarysla agam näme Allah ýol berse olar ýalak zat däl-dä inşallah a diýen jemlenerlaý şu wagt bara men şeýle Bolýa. zat edýän bolýa men jaň etdim jaň edýän oglanlara zatlara. Ýuwaş ýuwaşdan uradyşdyryp otyrlar inşallah jemläris-le. 5000 dollar jemlemeli. Amerikada ýaşaýanlar bar bolsa, asal. Amerikada ýaşaýanlar bar bolsa, maňa liçka ýazyň ýa-da meniň nomerimi bilýän bolsaňyz, meň zelýama geçirip bilersiňiz. 5000 ýygnanmaly watandaşlar. Men bilýäňmi näme pikir edýän agam, häzir baryp bir plakat ýasap, Gurbangulynyň suratyny, Erdoganyň suratyny, ertirem baryp protest edip, i şu taýda wideo çekip zat edip bärde Nýu Ýorkda. Men pikir edýän peýdaly bolarmyka diýip pikir edýän. I şony wideo çekip efir açyp TikTokda, YouTubda hemme zat etmeli edýän şony hä. Şony bara, şony dawaý bir wagtda edeliňle. Sen sen Amerikada, men bärde Gollandiýada Amsterdamyň merkezinde biziň aktiwistleriň suratlarynam, ýaňky Alişer Abdyllaň suratlarynam Özem goýuşdyr. özem Gurbangulynyň ol ýaşyl maýkaly suraty bar ol türsük maýka bilýäňmi şo suratyny goýjaga haramzadaň. Goýaly. Sen o taýda men bärden ýene başga ýerde başga ýerde oglanlar bar bolsa olar o taýdan edeliň. Boldy ertir Ýani inşallah ertir onda protest edýäs Allanyň izni bilen. Şony etmesegä bolmaýa. Hawa, şony etmesek bolanok watandaşlar. Belli bir derejede gaşanýanlar bolsa gaşamaga borçly biz. Gaşanýar çünki ýani. Birlik Ýapjak wagtymyz, bir şey ýok. Gaş birligimizi görkezme wagt geldi. Aýnen aýnen. Amin. Nury gel ga gaşap ber-de gaşajakmy? Neme? Gaşanýaňyz. Gel-ä Murik. Aýdyp berjek niren gaşamalydygyny. Allaň diýýä nazar salan ýurdunda diýýä şemal zadam turanok diýýä ony edil häzir-ä Marda erbet tüweleý şemal bar diýip aýdýalar maňa edil häzir. Allaň nazar salan ýeri dämika ýa Mary? Pardon, Gurbangulyň nazar salan ýeri. Gurbangulyň nazary düşen ýeri sil, tupan gelenokmyş watandaşlar. Siz nähili garaýaňyz bu zatlara? Mary bilen Lebapda diýýär, edil häzir şeýlemi? Erbet şemal bar diýýär şu wagt Mary bilen Lebapda edil häzir. Gurbangulynyň nazar salan ýerinde şemal zat turmaly däl bolsa o tüweleýi kim tuzurýaka onda? Geň göräýmeli. Ýene bir Gurbanguly döredimkä? Ýene bir ýerdäki hudaý. Hany Hajy Arkadagly, kem byt kem byt näme boldy? Kem byt kem byt. Byt ili ne byt lutçe wapşe ne byt diýen. To be and to be or not to be. Kem byt kem byt eta filosofiýa Gurbanguly Berdimuhamedow ha. Gurbanguly Hajy Arkadagymyz hany şemal turýa diýä Marda Lebapda duzura ony näme nazar salan ýeriňi duzup şemal şemaly saklabileňok ýa içegäňdäki boky saklabileňokmy ikisinden haýsysyny edibileňok aýt hany Gurbanguly. Gülkünç saýa dünýäniň iň gülkünç lideri prezidenti masgarabazy bolup ýatlanar taryhda. Dünýäniň iň gülkünç masgarabazy. Kloun Ton. hakykatdan hem kloun agam. Menä menä içim gyssa şularyň nemesini görýän bar. Ýöne. Bolýa-da inşallah. Göreris. Içim gysyp otyrda güne bolan seni gördüm bolyn bar içim gysyp otyrda näme etjegimi alyp bir güle bir güle hezil edip beýbeh diýýän. Eý bu distwitna aň ýerinde däl oň. Aň ýerinde bizede ýene gelip bize diýýärler Şu wagt şu wagt şu wagt şu wagt şu wagt ýanymda ary uçup ýör Gurbanguly uçýamyka ýa çakjak bolýa welin. Gurbanguly iberendir bu. Aryň şekiline geldimikä agam aryň şekiline geldimikä ýanyma. Gurbangulyň nemesi kän diýýär a. Nuryny ýygnamalyda diýýär. Dogry aýdýaň bro nol nol ýedi Nuryny ýygnamalyda wah şu şu Nury baş bozar welin Nurada güýji ýetenokmy näme. Boldy onda inşallah häzir Waleýkim essalam. Häzir bar-a. Gowy Allaha şükür gowmy özüňiz. Baryp plakatlar çykardaýyn onda men bar-a. Plakatlar çykardaýyn häzir baryp çyk bir sanak. Soň habarlaşaly haçan haýsy gün nirde sagat näçede edýänimizi ýetireli watandaşlara. Emele ýöne o zatlar barmyka? Bir fotoşopdan zatdan gowy baş çykýan şu efirde bar bolsa maňa liçka ýazaňda bir üç dört sanak bir diktator diýdi zat diýdi şular ýalak bir plakat ýasar ýalak ştob men şu çykarar ýalak kömek edäňdä ýa-da şuna. Chat GTP-a ýazsaňam şular ýaly surat ýasap ber ine şu suraty ine şuňa şuny edip ber şuny edip ber diýseň Chat GTP-em edip berýär. Ýaman gowy edýär özem. Chat GTP-a ýazýaň prosto ol onsoň senden maslahat soraýar. Şulam bolsunmy şeýle bolsunmy hat nähili bolsun uly ortada bolsunmy ýokardamy hemme zadyny ýazýaň welin daş edýär. Chat GTP men ara Nemäme ýetişdi şol. Suratam ýasaýa, wideo-da ýasaýa gerek bolsa. Ýöne bize surat gerek häzirlikçe. Ýasadalylaý chat gtp. Ýöne koneşno o eýlekilerem edip biler welin ýöne olam edýä. Iki döwlet. Chat gtp Iki döwlet. Surat Gurbangulyň suratyny berip şuny prikol edip ber diýýäň ony özi edip berýä watandaş. Nury aga. Şunuň üstünden gülüp. Iki döwlet, iki döwlet bir millet bu bolsa gerek a. Salamaleýkum aga. Hawa iki döwlet ol bul hekaýalaryny soň nesip bolsa wagty sagady geler kerwen döner wagt döner ýatladarys bulara. Howlukma bulara-da geler. Hawa, türkmen halkynyň şular ýaly kyn gününde öz eli bilen, öz elindäki mümkinçilikler bilen bir zat etjek bolup ýören wagty türkmen halkyna nähili zarba urandygyny, nähili bilinden pyçak sokandygyny ýatladarys. Ýöne agam bular aljak bolsa meselem Türkmenistana ugratjak bolsa bäşinji gün alyp zat edenoklarmy şular? Ýagny erde hiç kim zat etmän. Belki gözdagy bermek üçin eden bolaýmasalar. Gözdagy berip adamlaň gorkusyny gorkuzmak ýa-da indi o türkmenler gorkjak nemeden geçdi how dawno indi bu zatlary bular ýatdan çykardylarmy näme. Ýöne Bäşinji günem etjek bolupdyrlar. Men Alyşeriň aýalyndan soradym. Bäşinji gün çagyrdylar diýdi, ýöne biz diýdi, Sinopda däldik diýdi, şonuň üçin gelip bilemzok diýdik diýdi. Birinji gün geldiler şonuň üçin diýdi. Azalýaňyz özä diýýä, oýun etjek bolýaňyz, boýun bolarsyňyz diýýä. Hä, biz az bolsagam, biz arkaýyn bol. Näme etjegimi gowy bilýän. Diýmek talyp biziň meniň efirler goýmagymy islanoklar bular ýany Nurjan çykyp dur şeýdip ýitme diýip edýän bolaýmasynlar belki. Hawa hawa dogrudyr agam. Oguljahan Atabaýewa Gurbangulynyň gyzy bar. Şonuň adamsy bar Döwlet diýip. Indiki wideolarda nesip bolsa nähili adamdygy barada aýdarys Gurbangulyň gyzynyň adamsy. Şo zatlary aýdarys inşallah. Men size söz berdim. Diňe ataka indi bu Menem aýt. garyndaşlaryna. Nury aga daway agam. Menem menem aýt. Sen gerek agam sen gerek. Boldy boldy. Sen gerek agam. Sen gelseň bara gowy bolýar. Sen çekilýäň welin. Ýa men men nesip bolsa içini içini gysdyrmanlaý Gurbangulyň. Gurbangulam biziňkini gysdyranok a bizem Biz agam biz bara şu Ýewropada Amerikada ýaşaýanlar biz Biz has aktiw bolmaly aw görýäň agam Türkiýedäkiler zatlar azar berip alyp otyrlar aw. Serdara bara Serdary hol kolýaskada ýatan bäbek agzy soskaly edip ýasamaly ony bara agzynada soska kolýaskada ýatan bäbek ýalak etmeli bara şon ýaly. Bir gülkünç ýagdaýa düşdi-ow ýurduň prezidenti-ow, prezident. Ne, ne öz pikiri bar, ne öz düşünjesi bar. Gurbanguly dolandyrýar esasy. Indem indi Jahan Atabaýew öňe çykyp ugrady, prezidentdenem beter. Aý bular maşgala hojalyk Türkmenistan maşgala hojalyk hususy kärhanasyna hoş geldiňiz watandaşlar. Sag boluň. Ýazyklar Nury olsun. saňa Türkmenistanyň maş. Nury saňa sorag baraý bratok. Soragyň Gurbangula Serdara ýokmy? Ýo saňa soragym bar. Näme üçin men näme ýurt dolandyrýanmy ýa ýurduň Sen prezidentini sen razy bara etmelimi? bratok atma men bir zat aýtjak. Sen ýurt dolandyraňok, Ýok. zadam edeňok. Bolýa geplemäkäň geplemäkäň bir zat aýtjak. Türkmenistanyň prezidenti men däldirin. Ýok, Ýatladýan men bir zat. bara ol Türkmenistan prezidenti zat diýjek däl. Näçe ýyldan bäri agam şu ýurdy şeýdip döwüp zat edip ýörsüň? Näçe ýyldan bäri? Men saňa ýene bir gezek ýatladýan. Men Türkmenistanyň prezidenti däldirin, ýene bir gezek Ýok, ýatladýan. sen ýurdy döwýäň-ä, dogrymy? Hiý, näçe ýyldan bäri ýurdy döwüp Ýurt. gelýäň? Bir gezek bar-a, diňle, Ýurt. bratok, bir Ýurduň gezek. Gurbangulyny sud et, toba etjek. Sen bir gezek Ýurduň bar-a, hiý, Gurbangulyny. netije çykaryp gördüňmi? Ýo, ýurduň Gurbangulyna sud et diýýän, men toba etjek diýýän. Saňa sorag berdim. Eý adamy pirleşdirmäň eý. Pir edýäňiz-ow adamy bara hamala näme Gurbanguly siýenokmy syçanokmy bagyşla welin. Ýok, Adam o olam sen ýalak men ýalak Talyp, adam. Talyp, bir. Eý watan bilen hökümediň tapawudyny bileňoga jigim eý, bar eý ýöresene şu taýda. Bar. Agzyňy ýumdurýan welin. Agzyny wara Watan bilen gaty gowy hökümediň bilýän. tapawudyny aýt. Sen. Watan bilen hökümediň tapawudyny aýt onda. Bol. Näme? Gül ýaly ýurdumyz bar. Gül ýaly ýurdumyz bar. Watan Watan näme hökümet näme ikisiniň tapawudyny aýt. Watan bilen hökümediň tapawudyny soraýan senden. Näme watan näme hökümet näme? Hökümedimiz gül ýaly, gül ýaly özüni alyp barýar hökümedimiz. Gul ýalymy ýa gül Ikisem ýalymy? bakymy? Gül ýaly. Ikisem bakymy? Ikisem ikisem bakymy şolam? Haw maňa bara hökümet gyzyklandyranok ýöne seň aýtjak bolýan zadym bara saňa näçe ýyldan bäri şun ýaly Taýdan. Seň seňem seňem pikiriňem maňa gyzyklandyranok eý onda düşündiňmi? Düşdüň aldyň dämi jogabyňy? Ýüzüň açyk gelibilmeýän ganjyklar gelip maňa bar-a, seň pikiriňem gyzykly däl, seň özüňem. Gelip maňa sorag beren bolýarlar. Gurbangula serdara soraglary ýok, beribem bilenoklar, syçaklar. Şu wagta çenli Abdylla Alişer Plýukalar. Şu wagta çenli Abdylla Alişer mydama siz gelip efirine ýa wideo çekip ber. Biziň ýanymyzda pylan boldy, zat boldy diýip aýtýaňyz-a Alişere, Abdylla indi dawaýçy indi görkeziň-dä goldawyňyzy. Ýa näme işiňiz bitýänçämi diňe. Ediň indi dawaýçy her kim elinden gelýäni etsin. Eger-de hiç hili aktiwnyý hereket edip bilmeýän bolsaňyz, iň bolmanda maddy taýdan kömek ediň. Ýagny şony ediň. Olaryň hem maşgalalary bar, çagalary bar. Näme gerek Alişer efir açyp, näme? Ol işi ýokmy başga? Siz üçin edýär, o halk üçin edýär. Gaýrat ediň indi kömek ediň iň bolmanda. Dawayte hemme taraplaýyn kömek edeliň. Ýewropada ýaşaýanlar bar bolsa. Bir zatlar edeliň, protest edeliň, zat edeliň. Men ertir etjek inşallah protest. Häzir baryp zakaz etjek, çykartdyrjak. Ertir inşallah moşnyý zat ederis. Protest ederis, hökman ederis ýani. Goý bilsinler how nähili haramzada häkimiýetleň bardygyny. Adamy sylaman, prosta kritika edenligi üçin Ýogsam sögüşem sögenok, zadam edenok Alişerem, Abdylla-da, men-ä şolaryň hapa sögünç sögenini göremok. Şo dereje ejiz bolupdyrlar-ow. Görýäňmi nähili ejiz, kritikany çydap göterip bilenoklar. Hawa. Menem bara şu ýüzüni ýapyp gelip bara maňa sorag berip hökümediň ýurduň prezidentine Million sany aşypkasy barka şoňa bir sorag berip bilmeýänlere çydap bilemmowaý soňky döwür watandaşym. Ýa million sany aşypkasy bar ýurt dolandyrýa oňa soraglary ýok. Men prezident däl maňa soraglary kän tüweleme. Berýän soraglaram ýurdy ýamanlaýaňa diýýär. Ýurt bilen hökümediň tapawudyny bilenoklara. Ýurt näme, hökümet näme diýýäň ony ikisiniň tapawudyny bilmeýän A harpyndan şermende ikilikçiler gelip maňa sorag beresleri gelýär. Ýüzüň açyk gel iň bolmanda kim maskara edip kim ol. Onam edip bilenoklar. Inflýasiýa näme? Ykdysadyýet näme? Dollar näme üçin iki kursda? Şularyň şuňa degişli soraglar sorasam wapşe durýaňyz. Entek ýurt bilen bar a ýurt bilen hökümediň tapawudyny bileňzok entek. Bolmasa bir ykdysadyýetde dollaryň galmagy, azyk harytlaryň gymmatlamagy şol hökümediň ýalňyş politikalary esasynda bolýandyr. Oňam iň esasy düýp fundamenti iki sany zatdyr. Bir-a kanun ýokdur, biram adalat ýokdur. Ikisi ýok bolany üçin şu zatlaryň hemmesem Diktaturalaryň hemmesinde birmeňzeş gidýändir. Üns berip görüň. Diktaturalarda adalat we kanun ýokdur. Adalat bilen kanun bolmany üçinem dollary ýa beýikdir, ýa biziňki ýaly iki sany kursdur. Azyk harytlar gymmatdyr, aýlyklaram pesdir. Anha Türkiýe, anha Türkmenistan. Ikisem deň. Düşündiň, anha Rossiýa. Gidip otyr. Bu şu zatlara düşünmeýänler Eý onda menejment diýip fakultet bar ýörite menejment dolandyryş iş dolandyryş maliýe ykdysadyýet diýip ykdysadyýet we dolandyryş fakultetinde iň bolmanda üç dört sany nemeler bar kurslar bu adamlar dört ýyl kursa gidip bara sapaga gidip bilim alýarlar how e bu zatlaryň manysy barki bilim alýarlar düşünýäňizmi watandaşlar Medisina gidip, bäş ýyl bilim alyp, ondan soň operasiýa girýärler-ä. Belki ýedi ýyldan soň, on ýyldan soň girýärler. Birinji kursdan girenoklar-a. Diýmek, şol dört ýylyň, bäş ýylyň hemmesiniň manysy bar. Men okadym şony we şu zatlaryň netijesem hökümediň ýalňyşlary. Meniň okan fakultetim Siz nämä seredýäňiz? Haýsy ýurtda ýalňyşlyk ýok? Haýsy ýurtda işsizlik ýok? Haýsy ýurtda pylan zat ýok? Nol, nol. Ýurdy ösdürjek zat bilimdir. Siz bilimiňiz ýoklugyny subut edýäňiz, şony diýmek bilen. Tupoýdygyňyzy subut edýäňiz. Bilimi ýok, tupoý adamlar hem gelip şu taýda gelip bize sorag berýärler. Eý, hökümete ber ho soragy, ber bar bolsa sorag. Men ýurt dolandyramok, men prezident däl. Meň ýalňyşlygym diňe maňa ýa-da meniň maşgalama bolup biler. Millionlara täsir edip bilmeýän men. Çünki men wezipe eýelämok. Ol wezipe eýläp otyr, millionlara zyýan berip otyr, gelip maňa sorag berýäňiz. Haý bolýada. Ikilikçiler, gündeligiňizi getiriň-ä hemmäňize ýekede-ýekeden ikilik goýup çykaýyn. Özlerem ýüzünem açyp bilenoklar, şolar ýalam utanýalar. Nämä utanýaňyz? Ertirki gün masgara boljagyňyza utanýaňyz. Bilýäňiz özüňizem. Kim bilýär ýaňky organ işgärimidir, özem bir wezipe eýläp oturanmydyr, işleýändir. Belli ki ýurduň içinden girýärler. Agyzlarynyň gürleýşinden şoň ysy gelýär. Berdimuhamedowlar nirde ikilikçileri alypsyňyzda wezipä belläp çykypsyňyza ondan bir okadaýarlar adam şekilli olary. Bilim beräýerler. Ondan soň näme üçin ykdysadyýetimiz erbet gidýär, näme üçin dollar gymmat, näme üçin zatlar gymmat. A şoň üçin ikilikçileri işe alypsyňyz. Nirde ýurt üçin, watan üçin işläýjek adamlaram daşary ýurda gaýdypdyr. Şondan bolýar şo zatlar. Eliňizi daşyň aşagynda goýup azajygam bolsa ýanynda durmaly wagty. Sada 527 adam bar heriňiz on dollar oklasaňyz iki sagatda jemlenýär watandaşlar. Ýöne uje paçti jemlendimkä nähilikä bir. Ýok Hudaýa şükürlaý agzybirligimizden-ä nägileligim ýok. Ýöne birazajyk ugry üýtgetmeli. Men müň ýarym dollar, men 1500 dollar jemledim eýýäm. Ýaňam birki sany adamlar maňa şo aýtdylar agam Alyşeriň whatsabyna ýazyp. IBAN soradyk, IBAN oklady, pul okladyk zat diýip. Ýani bir göreli hany bir, bir sagatdan zatdan açyklap Jö başlarys. jemlener inşallah Allay ol olar ýalak uly summa däl-le. Şuny jemläliň watandaşlar ertir srazu adwokady notariusa iberer ýaly çünki adwokat şonça summy sorapdyr. O, o summada az zat däl. Ýöne men näme üçin ýany iki-üç adama jaň edip agam dawaý şuny çat çözelde-de diý edibilýän agam. Men onam edibilýän. Ýöne men halkyň kömek bermegini isleýän. Halkyň goşulmagyny isleýän. Bolmasa iki-üç ýerik jaň edibräk hany bir kömek edeliň dawaý el atalyň diýmegem gerek däl daže özlerem eder welin birazjyk halkyň şu zatlara goşulyp bileleşip bir gazan palaw bişirip bilýändigimizi görkezesim gelýär. Agzybirlik bilen. Birimiz odun ýygnap, birimiz gazan getirip, birimiz ojak getirip, birimiz çadyr gurnap, birimiz okara gap-çanak getirip, şeýdip bir gazan palaw bişirip bilýändigimizi göresim gelýär watandaşlar. Bu ine bu bulam bir haýyrly netije, agzybirlik. Men aýtdym-a, her zadyň Bumerangy bardyr, täsiri bardyr diýip. Bumerang, olar bir zat edýär, onuň garşylygynda gaýtam haýyrly bir şeýdip agzybirlik döredip Iki bilýäris. dollardan, bäş dollardan, iki Edeliň. dollardan, bäş dollardan näme kimiň güýji ýetýän bolsa, oklaň dagy Türkiýede näçe sany adam bar-ow. Eý, 5000 dollar dagy. Bir sagatda jemlenmeli-ow pul-ow, bir sagatda. Ýagny biziň halk. Başyna getiren bilen otularmy diýýär. Syýasy sygynmadaky adamyny adyňyzam ýok daraý welin. Syýasy sygynmadaky adamyny polisiýa äkidip deportasion lagere ýa-da göç ydaresindäki nemede saklanoklar how aňsat-aňsat. Syýasy sygynmada çünki ady üstünde gaçybatalga. Gaçybatalgada ýagny men Türkmenistana barsam adalatly sud ýok şo taýda. Nur aga doňdy edýän ha. Ýagny men ynha şu aýda şu işi edip ýörün diýip meni polisiýa gelip äkidip içerik sygnamaly däl o ynha. Menem menem men hatda olardanam beri beter zatlar diýýän men. Ta Alyşeriň, Abdyllaň. Ýöne Kim kim bar şu kim şu Alişere kim şu Alişere Abdalla begenýän bolsa bara Allah Tagala da size synag synag etsin o şularyň düşen gününe bara. Size de şony dileýän o kim şularyň düşen gününe birazjygam bolsa begenýän bolsa inşallah Allah Subhana Taala sizem synaga çeker şeýdip bara şony görersiňiz o. Hatda o Bilersiňiz näme bara. On essesini, ýüz essesini çeksinler ki Allajan şu Bilini baglap, ýallyklap ýören hökümediniň hakyky ýüzüni görsünler şeýdip laý Allajan. Amin. Sizem diýiň amin. Ýallaklap ýören hökümedine şondan taýak iýmegiňizi ýallakylardan dileýäs, ýallakylaryň başyna gelmegini. Esasanam gelip şu hökümediňkä ýaranjaňklap, ötünjekläp girip sizleriň ýüz esse jeza çekmegiňizi, özem ýene şu hökümediň elinden, başgasyndan däl. Nur kime ýatyrmaly? Alişer Sahatowyň whatsaby bar bolsa işläp dur watandaşlar şoňa ýazyň aýalynda dur şo nomury şoňa ýazyň danym iban soraň şo taýdanam töläň. Ibanyna. Tekbir, Allahu Ekber. Alişere näme boldy? Waý, ikisem göç ydarasynda häzirlikçe. Şu gün gelipdirler graždan eşikde irden sagat birini ýedide, birini sekizde gelipdirler. Maňa-da ir bilen jaň geldi şo sagatda, şo minutda habarym boldy. Ýöne meniň irden bir randewum bardy. Şu taýynyň göç idaresi bilen şoňa gidipdim. Gelemden soňam ha efir açdym. Kömek edeliň, edeliň, hökman edeliň. Etmesek bolmaz. Biziň biziň borjumyz tagam şol. Biz etmeli işimizi edýäs, galany Alla. Ýagny adwokata töleg bermelimi? Bermeli. Töläliň. Adwokat tutmalymy? Tutalyň. Ondan soň adwokat görüşsin, biz sorap durarys, maglumat alarys, ony siz bilen paýlaşarys. Onam ekranlarda-da aýdar durarys. We men uzak eglärler öýdemok welin Allajan. Ertir birigün günde günaşa efir belki 24 sagat belki rekorda gideris. Gaşanýanlary gaşaýas bizem watandaşlar. Bolmasa bilýänsiňiz menem bir aýlap efirlerde ýokdum. Salam aleyküm. Waleykesselam. Oňat men Nur aga. Oňat Hudaýa şükür gowumy özüňizem? E men Arada şu wagt ýalňyz geldim näme näme täzelik nä näme boldy? Men şu wagt girdim bile ýaýynyňyza bagyşlarsyň. Häzir Röwşen 5 sagat sorag edipdirler diýipsiň dagy welin. Goşuk bolsa edýärler şony 5 sagat sorag. Azajyk mert dogumly jogap berseň 5 sagat saklanoklar. Birazajyk Nur aga. merträk boluň. Oh. Men şu wagt geldim bagyşlarsyňyz e, sözüňizem böldüm welin. Näme boldy? Näme näme habar? Waý şu wagtjyk aýtdym ha, waý ir bilen sagat Ýok, men 7-de şu wagt birini 8-de. Ýok, şu wagt geldim-de men ýaýlyňa şu wagt geldim bagyşlarsyň diýip otyryn. E, gelşiňe göni efire girdiň da onda. Hawa, ýaňdan bäri neme bolsa otyryn, diňläp bilmedim sizi. Kän. Ýagny göç idaresinde durlar, Ankara getiripdirler. Türkiýäniň howpsuzlygyna zyýan berýärmişmişmişmişmişmişmişmiş. Ha, myş-myş da. Mişmiş. Türkiýäniň berýän berýän jogaby şol, ýagny berlen jogap hakykat-da. Ýöne ýagny şolar ýaly jogap kod goýupdyrlar, Türkiýäniň howpsuzlygyna zyýan berýär diýip, ýöne miş-miş ynansaň, ynansaň. Hawa, türkmenlerde bir aýdym bar, myş-myş, myş-myş, kişmiş-miş diýip. Hawa. Türkiýäniň syýasatyna goşulanoklar, zat edenoklar. Ýagny howpsuzlygyny gorabilmeýän bolsaň, näme o Alyşer bilen Abdylla günäkär däldir-ä. Esselamu aleýkum. Waleýkim essalam. Döwlet sesini öçüräý biraz geplemejek bolsaň. Döwlet efire girdi Döwlet. Nura sesini öçüräý agam. Ýok çykaryp goýberýänlaý näme o gep düşenok. Eý agam bul bara bul bigaýrat hökümetlaý maňa ýamanlyk etjek bolup meni Amerika ýamanlanyna eý bul radikal bul eýle bul Palestina eýtdi beýtdi Izraýyl eýle diýýä kritika edýä zat edýä diýip meni hemme zat edip ýamanlaýalar o haramzadalar näme o gaty bigaýrat bular bara bilenoklar men nädip agzymy ýum ýumdurjagym bilenoklar indi hemme zady ulanýalar bara. Talyp, ony diýjek bolsaň Palestinýa özem-ä bir samolýot zat ugratda, gumanitarny pomoş ugratda bir samolýot. Ýok indi indi meni hamala meni antisemit ýalak edip şeýdip görkezjek bolýarlar näme men o men indi bilýäňmi nädip agzyny ýumdurjagyny bilenoklar janlary ýanyp zat etýä eli eli ýetibilenok diýä nädip şuňa ýamanlyk etsemkä diýip Amerika meni ýamanlap zat edip hemme zatdan habarym bar o siz pikir edýäňiz men hiç zat bilemokdyr diýip pikir edýäňmi. Amerikada şu bäş barmagyň orta barmagyny görkezen bolmaly iň soňunda. Talyp. Talyp, salam aleýkum dostum. Waleýkim essalam. Aý sen ýamanak edeňok hiç kimi. Aý şo meň aýdýan sözlerim Ýok sen sen ýamanak edeň onda şo wagt diýjek bolan sen suratyňy görüp baha baha biçjek bolýanda sen arkadaň atyny gujaklap otyr şo wagt. Tak, şuny nädip? Hä. Ekrany beýläk bakdyrsam. Ine talyp dostumyz görşüňiz ýaly ýene bize e, bileleşdik, ýene bile otyrys. Alyşir bilen Abdylla olaram anha bileje Türkiýede sygynmada ikisinem bileje çagyrypdyrlar bileje polisiýa getiripdirler. Bilemok. Aktiwist arkadaşlarymyzy Türkiýe hükümeti Türkmenistana mı verip ölüme mi gönderiyorsunuz? Hayırdır yani. Ben onu anlamış değilim. Ama bunlar bizim kalbimizde kalacaktır hep. E, ne yaparsanız yapın. İyi, iyi bir şey de yapsanız kalacaktır, kötü bir şey de. Biz sadece kötü kötülükleri ezberleyip iyilikleri e, unutacak değiliz. Ama gördüğümüz kadarıyla şu ana kadar biz sizden bir iyiliğinizi görmedik zaten. Siz gittiniz milyar dolarlık kontratlar bağlaştınız. Sonradan da arkadaşları tek tek yakalayıp gönderdiniz. Bu da bir gerçek yani. Nury aga. Hı. Şu aşakda P P P P P P diýip duran ýazýada. Ýene bir ýere gaýdýan diýä, heleýiňizi gynanmajak, heleýiň heleýiňizi gynanýan bolsaňyz diýä, toba ediň diýä-de. Soň bular edip taşlasaňyz aşakda ýazyp durlar. Ýo, eşidýäňmi dostum? O zatlar aşakdaky bar-a, prowokatorlar olara üns berip ýa zat edip oturma aşakda kän zat ýazýarlar. Aşakda okasaň häzir bar-a ejeňe-de ýetýär haýsy birine olaň jogap berjek. Zat etjek ignor etmeli boldy ony haýsy birini blok etjek. Näçe sany adam ýazýar olar. Ýani. Heý blok etdim taşlaňda näme etjegiňi diňläp boş boş gürrüňler. Ýo diňleme diňlemek gerekgä olar olar öz zadyny ýazybersin olara hersine jogap bermek gerekgä. Şu Myrat Alkaş ýene wideo çykarypdyr a meň suratymy goýupdyr Alişeriňkini goýupdyr. Nähili adam eý şol bar. Düzelmän geçdi aý bar. Ejesine bajysyna sögdüler, zat etdiler. Türkmenistanyň şolar ýaly mert erkek bolsaň seň Aşgabatda oturan adam seň ejeňe bajyňa sögüp oturan utanaňokmy ýaşuly ullakan adam o bara näme işiň bar men seň adyňam tutamok zat edemok sen meň deňimem däl zadymam däl näme geregaý şul adamlar haýp etjek bolýamy näme etjek bolýamy. Hawa. Biziň adamlar Ýa ýalakylyk ýalakylyk etjek bolýarlar. Hawa hawa alkaş. Şnir owal-ow şnir diýip aýdyp otyr paganýaly şnir eken-ow. Allaň nazar salan ýurdunda, hormatly Arkadagymyzyň ýurdunda sil ýok, şemal ýok, koronawirus asla ýok. Eý, nähili gülkünç ýagdaýa geldigaý biz-eý? Haçan geldigaý bu ýagdaýa? Aýdyň hany, haçan geldik biz bu ýagdaýa? Şuny bara adamlar serediň 600 adam 596 adam diýe her adamam bara öz kömeginden edip bilse şu iki sany arkadaşlar poliboma her gün efire çykýadylar wagtyny gidirýädiler şol wagty bar bolsady şony gidirýädiler özleri dynç alman Her her adam öz bolşundan kömek etse iň gowy zatda şollaý sebäbi daže siz oturanlaň arasynda poliboma o tiktokda bara götüni açyp ýa siýdik içip ýörenler zatlar bara şolara polibom donatorçylyk edýäňiz müňläp zatlap oklaýaňyzlaý eýleki näme şo oklanýan podarkalar zatlar soň özem eýýäm näçe baha dawayte prosto zadyny alyp hawa žeton müňläp o 20 30 müň barada gürrüňem ýok. Prosto şony oklaýaňyza dawaýçy şonam oklaýan ýaly diýip prosto zatlaryň hasabyny alyp oklasaňyz kän zat dälä şol tim bolýe žetony bara müň žetondan näçe pul alýaňyzow on dollaram zadam alynýam bilemok ýalňyş bilmegim mümkin ýöne Öňä öňä men zada gitýädä. Öňä indi men wideo çekýädim garyndaşlar zatda bardy indi Nury agada goşulan Nury agada indi wideo çekip başlar nesip bolsa dogry dälmi Nury aga inşallah. Hawa indi menem başlaýan a indi menem goşduňyz Nury a agada indi. başlaýar indi bu garyndaşlardan zatlardan. Ýatan adam indi tuzurdyňyz a siz o. Hawa. Ýatan adam indi tuzurdyňyz. Gowy gowy dynç alyp gördüm diýýäňmi Nury aga. Indi indi men indi men ýetişme seredä indi men ýetişme seredin säginmän bir demde bir bir demde tapyr tapyr düşürip ýetişseňiz bolýar bara. Bir minudyň içinde 30 sany informasiýa sygdyryp bara aýdyşma serediň ýetişme serediň. Ez şu Türkmenistanyň diktorlaram bara göz eder ýaly edip men size okap şeýle bir e, Maglumatlar aýdyp berjek. Ondan soň göreli bakaly. Hawa, kim ýaman kim çalasyn, kim çakgan diýer, şon ýaly göreli bakaly. Ondan soň Aý Nury aga, gaty görme dostuň ýüzüne diýýär, ýene bir zat aýtjak-a size. Hmm. Dostuň ýüzüne diýip dur, ýöne gaty görmäň ýöne haýyş edýän, bagyşlarsyňyz. Aýdyň, aýdyň. Şol YouTube kanalda zatlarda wideolaryňyz ýöre indi görüň indi men şeýtjek beýtjek diýen hiç zat edeňiz ýok aýagym siz. Gaz berme. Men dostuň gaz ýüzüne berme. öňden öten soradym dogry dälmi siz öten öten Gaz soradym sizden berme. ýöne bagyşlarsyň. Gaz berme dostum. Etjek diýen Ýok gaz beremok ýöne Nuragyň aýtýan gepi şo dalaý. Näme etjek diýip etmedik mysal üçin birini ýatladany. Meň ýadyma salan näme etjek diýip etmedik. Aý ýok Nury aga indi dostuň ýüzüne diýýärdi indi bir aýdasym geldi aýdasym geldi-de şo wagt. Ýa-da senem faktlaşdyr-da how bir diýýän zadyňy. Ýok indi köpçüligiň içinde aýdyp oturmaýyn. Oý. Hä bolýa. E e e ýa e e edeňok diýip aýtsaň bolýa onam insana köpçüligiň içinde aýtmaly däl. Hawa. Men şeýdäýýän adamlar şeýdäýýän men kyn sorag bilen özüni kyn ýagdaýa. Hany daş etdimi? Şu ýagdaý nätdi diýýär. Bärde täk o sen sen men nirdedigimi bilýäňmi bir? Amerikada bilýän. Ýok, kakoý Amerika men ýol ötende bärden täk gün ýata batanok. Malades, malades. Gün doganok, ay gün batanok diýjekdim. Wapşe bärde gün batanok. Abdylla tutulany bäri wapşe gül batanok. Pod zakaz, pod zakaz. Bolşoýyň ýanynda men şu ýol ötende. Malades, malades. Şu wagt ine Juma dagam gelýär. Jumany görýäňmi? Juma dagam gelýär diýýär. E 2 dollar, Men 5 biri ýazypdyr dollar, şaýda. 2 dollar, 5 dollar, Gaýdyp. 10 dollar, näme güýjüňiz ýetse oklaweriň o gaýrat ediň bara, jemläliň şu puly. Şu günüň özünde jemläliň şulary agzybirligimizi görkezip bara. Gaýdyp çykjak däl diýdiň, Tma limited diýip biri ýazypdyr. Ýene-de çykýaň diýmek sözüňde duraňok diýýär. Waý hawa çykamokdym men. Degmeli däl ekenler meniň maşgalama. Alyşere, Abdylla, Talyba degdiňiz men çykaryn diýip aýtdym-a. Şul üçüsini diýip men ýörite iň soňky otuzynjy martdan öňündäki eden efirimde aýtdym-a Alyşer, Abdylla, Talyp. Degseňiz men bar, maşgalam. Degýäňizmi znaçit men çykýan. A degmäň onda. Degme degmeýän wagtyňyz men gezip ýördüm-ä sözümde durup. Diýmek onda Türkmenistanyň prezidentine garşy göreşmek isleýän adamlar Alyşer bilen Abdyllany şu gün ýörite degdiler da onda. Şeýle bolup çykýar-da. Çünki ol adamlaryň özlerem bilip otyr meniň şu sözlerimi aýdanymy, şu zatlary etjegimi, körem älime. Men özüme gerek bolsa, ölümem bolsa görüşýän diýdim gerek, meň özüme degseňiz. Znaçit meň özüme degdim diýip hasaplaýan siz. Sen maşgaladan birine degersiň-de men seredip durman-a bolmanam how. Näme seňki maşgalada ýa biziňki maşgala dälmi? Hudaýa şükür aýtdymam Alyşer, Abdylla, Talyp degdiňiz men badyryn diýdim. Indi mundan beter men näme edeýin, nädip düşündireýin başga? Eger şondan soňam gelip Degýän bolsalar Nuryjan sen gyrada oturma, sen çyk, sen göreş efir aç diýýän bolmalylar onda znaçit bolýa on ýaly bolsa men ne tolko efir açaryn indi men indi nesip bolsa Gurbangulyň has mährem ýerlerindäki wideolaram ýene öňki ýaly paýlaşyp başlar. Hawa. Nesip bolsa bizde bizde maglumadam kän bizde kimiň kim bilen hymysymysy bar Ýurduň içindäkiler bilen nähili hymy-symy edýär, kim agent, kim aramyzda sokulan, biz eýýäm o zatlaram alyp otyrys. Siz pikir etmäň, biz dymyp ýören bolsak, hemme zady aýdamzok ekranlardan. Biziňem bir neme mährem ýerlerimiz dur. Bolmanam hemme zat her ýerde aýdylmaýar. Ýöne nesip bolsa wagty sagady gelende o zatlaram aýdarys. Wagty sagady gelende. Hem maý aýynda iýun aýynda şular ýaly zatlaryň boljagyny erkekçe Hallyşam bize aýtdy. Maý aýynda, iýun aýynda şular ýaly zatlaryň boljagyny häli Hallyşam gelip näme diýdim men saňa Nuranna diýip gitdi häli. Maý aýynda, iýun aýynda, maýda maý boldugy-da nä şu adam apreliň aýagy. Biziň habarymyz ýok däl-a bu zatlardan. Habarymyz azda-kände bar. Pikir etmesin Gurbangulyň her ätjek ädiminden hem habarymyz bar. Gurbangulyň syçjak ädimi bar-a her bir etjek ädimi. Öläýsin öli bilýän bolsa. Gurbanguly ýöne biziňkini bilibilmez. Biz olaňkyny bileris ýöne. Ol biziňkini bilibilmeýär. Bilsin-dä bilýän bolsa. Meniň näme edip ýörenimi, näme goýup ýörenimi. Haýsy CIA-iň agendi bilen gürleşip ýörün? Haýsy Amerikaň senatory bilen gürleşip ýörün? Haýsy Ýewropaň nemeleri bilen gürleşip ýörün? Bilsin-dä bilýän bolsa. Bilibilenok-a znaçt. Götüni gyssyn otursyn-da onda. Nura, aslynda bar-a şular şeýdip öýüne baryp şeýdip alyp gaýtmana şulaň haky barmyş aslynda. Hak bolarmy o syýasy sygynmada gezip ýören adama sen? Näme hak neme etjek ol? Bildirýän zatlaram Türkiýäň howpsuzlygyna howp abandyrýarmyşyn. Ýa satylyk şlýuhalaň gepi ol. Satlyk şlýuhalaň. Ýo o bulardan başga näme aňryk çykyp zada çykyp eli plakatly çykyp ýörenler ýokmy? Bara başga ýa-da diňe bular däl-e başga öz türküň içinde öz adamlary zat edip ýöre. Näme şoň ady? Şular ýalak aktiwist bolup ýöre. Olar saklaýanokmyka? Olar gaýtym öz ýurduň içinde arkaýyn gürleýärler olar. Bular wapşe Türkiýäniň syýasatyna goşulanok-a. Hawa, hawa, hawa. Türkiýäni elleýänok-a bular. Bularyň şo gahar gelýän zady bar. Hökümede dişi ýetenokda Türkmenistanyň hökümedine. Çünki oňa ýetirse olar eýýäm arkasy gepleşiligi edilýär o zatlar. Öňden gepleşiligi çözülgi çözülip onsoň edilýär. Olar gepleşip edilgi şolam Güneý Kybrys bilen Kuzeý Kybrys bar, Ýužnyý bilen Demirgazyk. Hawa. Bäri gapdala türkleňki, aňaram Rumyniýa. O tarapynam neme etdi? Rum, Rumyniýa diýen Rum, Rumlar. Indi Rumlaryň nemesini kabul etdi Türkmenistan. Muňa göti bişibem indi şu wagt aktiwistler tutan bolşy bulaň bana bar edýän zady. Şu tutan bolup Türkmenistana berip belki bularam özleriçe bilýän zady bardyr welin ýöne Suw testisi suw ýolunda kyrylar arkadaş. Zaten biz bu ýola çykan bolsak diýmek biz ir ýa giç döwüleris ýöne bularam döweris bilelikde. Gerek bolsa. Ýöne şulary döwmänä bizem-ä goýmarys. Dogry aýdýaň. Bizem-ä goýmarys. Nesip bolsa. Ýoklaý sanym Tüweleme men azda-kände otuzynjy martda hany adamlaryň has nemeräk hereket edýändigini aýtsamam, birazajyk adamlarda hasam beter serýoznyý özlerini alyp barsynlar, serýoznyý pikir etsinler diýdim-de. Görýän welin Bular birazajyk wagt gerek. E hany bi Nur saňa-da ýeteris näme diýýänler näme o Ejeň şowur aýdymyňyzy aýdyp ýadamadyňyzmaý bir üýtgedäýiň goşgyňyzy how üýtgeşik üýtgeşigräk aýdyň. Indiki ýyl ýetersiň iň bolmanda bir ýalançy çykmaň. 2024-de-de aýdyp ýördüňiz az galdy Nury saňa saňa az galdy Nury diýip. 2025-de gezip ýörsi ýene şowur aýdymyňyz. O şo her ýyl şowur aýdymyňyz bir üýtgediň-ä 2026 diýiň 27 diýiň. Bir iň bolmanda sözüňiz ýalan çykmasyn. Götüňizde gaýrat ýok. Bu taraplara gelibileňzok. Bular size ýüzüňize-de seredenok. Amerika şon ýaly. Güýjüňiz ýetýänem Türkiýe boldumy? Oňa-da güýjüňiz ýetenok-laý siziň. Puluňyz bar diňe. Olam halkyň puly. Halkyň puluny boş biderek zatlara harçlap ýörler haramzadalar eşekden bolanlar. Eşekden bolan kürre-de aslynda sizden gowudyrlaý. Amerikada Halk seni halanok-a diýýär. Näme sen nä halk bilen ýatyp turýaňmy? Arslan belli mysal üçin. Ýa tanaýasmy seni? Ýa ady belli bagşymy sen? Ýa sazandamy sen? Her gün toýa gidýän, her kim her gün bir giden adam bilen gürleşýän, olaram arkaýyn erkinjek pikirlerini aýdýarmy size? Dost seni nu halkam halanok ady halk nä saňa pikiriňi aýdýamy? Halk saňa pikiriňi aýdyp bilse gelip efire gelip şu taýda pikirini aýdardylarda. Saňa aýdyp bilýän bolsalar. Üstesine saňa näme üçin aýtsynlar o? Seni tanamasalar etmeseler. Menä ýurduň içinde hökümet tankytlap ýören bir Nurişka pahyrymyz bardy. Ana oňa aýtsa aýdardylar ynanyp. Ýöne men-ä edil häzir tanalýan adamlaryň içinden birine-de baryp hökümeti ýamanlap biljek adam bardyr öýdemok. Barmy ýa? Hany aýdyň hany kim bar? Tanalýan, ýurduň içinde ýaşap ýören, tanalýan adama halk ynanýar, şoňa-da baryp bizi gowy görýändigini ýa-da gowy görmeýändigini aýdyp biljek derejede adam barmy? Adamlara boş propaganda etjek bolýaňyz. Halk kimi gowy görýär, kimi gowy görenok, ony ýaman gowy bilýär halk. Häzir Nura häzir gelýän men. Bolýa. Serdar Berdimuhamedow ýa-da ýegenleň biri ýüzüni açypjyk oturyp bara gyzyl sagatlary bilen, aňarbaş puly bilen, baýlygy bilen efir açyp otursa bara götüne giräýjek bolarsyňyz welin gelip maňa şu taýda bara Nury halk sizi gowy görýär, gowy görenok ýallakylaň gürrüňini etmäňsenaý maňa bara. Maňa tagam ýallaky gerek däl, mert adam gerek. Sözüniň eýesi bolan, gorkman aýdybilýän adamlary men dost diýip hasaplaýan, maşgala diýip hasaplaýan. Ine Alyşer, ine Abdylla. Ma Saçak Zuwwetdinleň ertekisini gürrüň bermäň gaýrat ediň. Halk size pikirini pikirini aýdýarmy aýdan soňam? Halk bize aýdýar pikirini. Kimi gowy görýänini, kimi gowy görmeýänini halk bize aýdýar, size aýdanok. Düşdüňizmi, namartlar? Siz ýaly bigaýrat şahlara aýtmaýaram bolmanam. Halkyň dost-doganlyk gatnaşyklarynyň mundan beýläk-de dowamat-dowam bolmagy arzuw edildi. Soňra Gahryman Arkadagymyz Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti bilen bilelikde 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda açylan Baky şäher syýahatçylyk meýdanyna bardy. Şu haýsy sypat bilen gidýäraý şu bilýäniňiz barmy şu Özbegistana näme sypat bilen gidýär mejlisiň başlygy bolup barýamy ýa näme bolup barýar ykmanda bolup barýamy ýagny näme üçin Türkmenistanyň mejlisiň başlygy onda ýa-da halk maslahatynyň başlygy beýdip garşylanýar prezident ýaly edipde näme üçin Gyrgyzystanyňky beýdip garşylananok näme üçin Özbegistanyňky garşylan onda. Lar, Gahryman Arkadagymyz özbek Lideri bilen bilelikde umumy meýdany 17 gektardan gowrak bolan ägirt uly toplumyň. Gahryman Arkadagymyz nämesine gahryman diýmeli? Näme edipdir bir sagatda dört gektar ýer agdarypdyrmy? Näme edipdir gahryman bolar ýaly? Ýa obalarymyzy asfalt edipdirmi bir günde? Nädip gahryman bolupdyr? Ýa suw çekipdirmi, gaz çekipdirmi, tok çekipmi? On bäş, on sekiz ýylda hiç zat edibilmändir. Nädip gahryman bolýar-aý bi? Hä, watandaşlar? Desgalar bilen tanyşdy. Gahryman Arkadagymyzyň Özbegistan Respublikasyna şu gezekki dostlukly saparynyň maksatnamasyna Samarkant şäherine baryp görmek çäresiniň goşulmagy aýratyn ähmiýete eýedir. Çünki iki doganlyk halkyň medeniýetleriniň we milli däp-dessurlarynyň umumylygy gadymdan gelýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzdan bolsa hökmütaplaýyn duşuşyk geçip soň bilelikde tagallalaryň bardygyny bellediler. Samarkantda mähirli mübärekläp. Gahryman Arkadagymyz. Hany watanyna goýdularmyka şony şony görjek bolýan naýşa ýaňky çem byt kem byt bara. Da Özbegistana dost edip, döwlet Baştutanymyz Türkmenistana däl, taýýarlyk görülýändigini belledi. Döwlet Baştutanymyzyň ýoly gelýärler. Namanyň şeýle Özbegistan bilen Türk we mähirli kabul edendigi hem-de myhmansöýerligi üçin şu gezekki saparyň Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm tapgyr boljakdygyny pikir alşyljak iftira gatnaşmak maksady bilen şu Äý sen näçe gezek daş ýurtlara gitdiň, Özbegistana gitdiň, bir giden döwletlere gitdiň, hyzmatdaşlygy ösdürmekde bir giden gol çekişdiň, bizä ösýän zat göremzok. Pohuň iýipsiň sen Gurbanguly. Ýylyň üçünji dördünji aýy strategik ýerli Daşkent şäherine barjakdygyny belledi. Mälim bolşy bilen baglylykda, şu ýyl biziň döwletimiz dünýä bazaryny belli barlygy, kan-ösdürmegi, söwda gatnaşyklaryny bilen belledi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Aziýa-Ýewropa ugry boýunça ulag-üstaşyr ulgamda hyzmat. Türkmen halkynyň Milli Pideri diýdim-aý şu wagt. Daşyny ösdürmek üçin ägirt uly mümkinçiliklerden Gahryman Arkadagymyz Prezident Şawkat Mirziýoýewe üçin ýene-de bir gezek. Уважаемый мой дорогой брат, прошел пути национального лидера для нас исторический день. Историческое уважение и признание добрососедства государственного деятеля, национального лидера народ достиг Aha. служили огромное Bar ýaly. Сегодня ваш начало Туркмен став на самом деле, ну, составлял Ýetip barýas. всем принял Hormatly Şawkat Miromonowiç. Miromonowiç. Juda katta rahmat. Juda katta rahmat. Aha. Oturyň, oturyň. Hormatly dostlar, gadyrly şu günki dabara hem gatnaşyjylar. Уважаемый Шавкат Миромонович, дорогие друзья, участники сегодняшнего, я бы сказал, исторического для нас мероприятия, потому что данная награда, причем очень высокая награда, орден дружбы высшей степени, это очень многое значит для нас. Понимаете, если исходить из наших исторических, причем вы своих фотографий, где здесь Алишер Наваи и прежде столетиями, и как это с обеими нами современным, это свою жизнь для людей. И есть такая философия. Yeah. И эта философия цитируется так. Кем быть, если быть кем, то тогда чему быть кем? Это философия уважаемого Шавката Миромоновича Мирзоева. Эти философию тезисно сказал, а сколько-то она из речи Если кем быть, тогда чем быть? Если чем быть, тогда кем быть? Тогда кем Чен Ын быть? Тогда кем Чен Ын быть? Karoçam, içgysgynç oba ýygnaklary halka nol peýdasy bolan, wapşe peýdasyndan zyýany bolan ýygnaklar, duşuşyklar halkyň hasabyna geçirilip dur. Halkyň hasabyna. Ogry kezzaplar sebäbi halkyň hakyny iýip, halkyň hasabyna ýaşap, halkyň hasabyna baýap. Halkdan ýygnanan salgytlary ogurlap, ýerlikli harajat etmän, bolar-bolgusyz binalary gurup, olaram gymmat gurup, million dollarlyk zatlary on milliona, 20 milliona gurup, şeýdip halkyň puluny ogurlap ýörler. We şu zatlary aýdan ildeşlerimiz Abdylla, Alyşer günäkär. Bularyň günäsi nämede bolup biler? Bu ýaş goç ýigitlerimiziň sen ýaly haramzadany Berdimuhamedow diňlemänliginde bolup biler. Diňlemediler çünki. Ha. Olam seň üçin günä bolup biler. Aslynda welin halka gerekli bolany üçin şu wagt şu taýda 460 adam otyr. Efire girmän görýänleriň sany bilen belki 1000 adam otyr. Belki 2000. Elbetde Türkmenistanyň içinde bu zatlara rugsat bersediňiz, men size bir zady söz berýän. Bizden başga adamlar diňlenmeýädem, bizden başga adamlara efirlerem o gyzykly geçmeýärdi. Elbetde siz ýurduň içinde rugsat bereňzok, çünki bigaýrat, gorkak, ogry, hawa, aýyplaryňyzyň ýüzüňize basyljagyny bilýäňiz. E, bu ýagdaýda siz getirdiňiz, biz günäkär däl oň üçin, çünki siz Türkmenistanyň içinde oppozisiýa diýilýän zady guratdyňyz. Sizler özlügiňizi arşa galdyryp, hawa, eden pohuňyz ýok, halka peýdaly eden işiňiz ýok. Diňe özüňizi gahryman yglan etdiňiz, özüňizi milli lidermişin. Nirden lider-aý sen, nirden gahryman-aý sen, boş. Hawa, boş baklaşka. Boş baklaşka diýilýär Gurbangulyň ikinji lakamam boş baklaşkadyr watandaşlar. Boş baklaşka diýilse Gurbanguly ýadyňyza düşäýsin. Hawa. Milli pijerimiz. Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm Братья и esselam ve сестры, näme Nury korotko näme edeýin просто там adwokatyna nädip topla tam bolsaňyz nire ço tam kak tam bir näme edeýin da men sraz aýdaýyn ştoby nämesiller bärden geçirilmän ýöne Türkiýeden aýdaýyn ştoby nämesiller şu ýigitlere bir bermäli bir subhanallah. Ele-aýagym titrek aldy meň bularyň nämede eşidip. Hawa. Özümden beter olardan öldürerler olary sraz öldürerler ol haramzadalar. Kak можно ne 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 ýöne Sen hiç kime ýazsam bolýarmy? An sen bolsa bermez. Telegrama ýazaryn sen näme diýip ýaz nire näme что как nire oklamaly. Bor. E, O hereket действительно hereket eder. Her kim daže şu ýerde oturanlar daže oturanlar bir 2 dollar 5 dollar zyňsa hem şu neme brother inşallah. Hawa. Bermeli bulary. Bermeli bermeli. Otan şu ýerde bize razy görkezmeli özümiziň aktiwimizi inşallah. E, apellýasiýa etmek üçin bir hepde obyçny srok bolýar, e, göç edarasyna äkidilenden soň bir hepdäniň içinde Adwokat baryp şolary apelýasiýa etmeli. Bir hepdäň içinde suda arz-şikaýat bilen göç idaresini suda bermeli. E bu haramzada Tursiýa bar ha. Prosedura başlandan soň sud prosedura başlandan soň eýýäm sud prosedura çözülmän bulary ugratmagam gadagan. Çünki sud prosedurasy gidip dur. Şoň üçin Hani elimizden gelenini edeliň inşallah. Owa, hatda elimizden gelmeýär. Haramzada berýär bara, berýär. Awzy biline şu aýdamana şu bulara nadirde wygodasy üçin berer lýuboý bir näme üçin. Awzy biline. Aýdýan. Entäk hany srazu neme çykarmaly hany olar ýaly wywod çykarmaly çünki entäk Koneşno, koneşno. Özlerem syýasy sygynmada başwuru sahypleri. Alişeriň aýyň otuzynda duşak kimligi gutarýar diýip bilýäs. Şul aýyň otuzyna şony çalyşmaly eken. Abdyllaňky bar öýdýän intägem ýöne wagty. Ýöne her näme bolanda-da syýasy sygynmadaky adamynyň öz islegi bolmazdan ugradylmaly däl ýaly. Özi razylyk bermese. Olam Alişerem razylyk beriji oglan däl. Hany aýalyny, çagalaryny goýup näme üçin razylyk bersin ki? Ýagny ýanynda bile ýaşap ýörkä, sen ony öýünden gel gelip alyp gitmeseň özä barmandyr. Meni äkidiň diýmändir, men gitjek diýmändir. Ýagny men bir wagtlar Gollandiýadakam men gitjek diýip kagyza gol çekdim. Wolonçorskiý. Çünki men uje ýadadym köp zatlardan. Düşýäňmi? Ýagny ölmelem bolsa, ýöremeli bolsa ýörejek. Ýa eýläk, ýa beýläk borda diýdimde. Ýöne dört günüň içinde meniň gitjek kararymy beremden soň Dört günüň içinde ýokary kazyýete arza berip, meniň adwokadym aşaky kazyýetiň çykaran kararyny duzurdy. Ýokary kazyýet dört günde kän aňsat-aňsat rişeniýe berenok. Minimum üç aý, bäş aý. Meňki-de şon ýaly boldy. Men ýöne özüm gitjek diýdim. Maňa sygynmaňyzam gerek däl, otkaz edýän diýdim men. Men gitjek diýdim welin, meňki-de şon ýaly boldy. Ýöne meni bu wagt diýen wagtlam gelin çagalar Türkiýededi, uje ýadapdym köp zatlardan, uje 2 ýyl bärem Ýewropada. Neýse, o başga tema, ýöne bul oglanlaryň men gitjek diýen ýeri ýok-a, men gitjek diýen ýeri ýok şu güne çenli. Näme üçin gitsin ki, ýagny maşgalasy Alyşeriň-ä tem bolýa, aýaly, çagasy ýanynda, dört çagasyny goýup gitjek diýenok. Bu ýeke zat bolup biler. Gel Nurjan senem efire çyk. Meňe sowa ondan başga Kiprdaky waka wa türki döwletler tassykladylar owa oňa şu bär Kiprdaky türkler kowjak bolýarlar diýip bularam şu wagt neme edip ýörler ony gahar edip Türkmenistandan ar aljak bolup edýän zady bolup biler. Hany aktiwistler ine aktiwistleriň efire çykmagyna, gaharlanmagyna, şular ýalak efirler edip hökümeti masgaralap şeýdip oturmagymyzy Türkiýe isleýänem bolup biler ýany. O Türkiýe dawaý ediň şuny diýip näme bulaň elindäki ryçakdyr da. Ýani tak şto bilemok. Hany gel geleý şulary iýiber. Nänim türkmen halky aýaga galsyn-da agdarsyn diýýän bolmagam mümkin. Ýa her zat kellä gelýär ýöne ir ýa giç hakykat orta çykar ýaly. Türkiýe ýöne bular ýaly gödek ullakan halkara ýalňyşlygy goýberip etsära bolmaýar ýöne. Bular ýaly gödek halkara ýalňyşlygam bozup Nur men sen diýemem ýazaryn Telegramyňa bolýarmy? Tamam. İnşallah burada ederiz ya. Allah kömek etsin. Allah mert yiğit. Allah öz penasına saklasyn inşallah. Maňa Ýewropadan bu bu taraplardan ugratjaklar maňa ugratsa men Türkiýä geçirip bilýän. Men arada-da geçirdim, mesele ýok. Maňa e, şuny ugratsaňyz ertir men Türkiýä barar ýaly edibilýän. Çünki menem bul akkauntdan bir ýerik zyňýan, o taýdanam Türkiýä zyňýan, garaz şeýdip e, birazjyk e, aýlaýan. Neýse, watandaşlar, eliňizden gelen kömegiňizi edeliň. Çykarlar, çykarlar watandaşlar, arkaýyn boluň, inşallah çykarar. E, çykarylmaz ýalak bularyň jenaýaty ýok. Bular ýaly kody öňem goýýardylar. Maňa-da goýlupdy. 44 mi, 42 mi kody, ýalňyşmasam 44 bolmaly. Öňki oglanlar Farhat daga ugradylandan köpüsi syýasy sygynmada däl watandaşlar. Syýasy sygynmadakylar ine bular. Bularyň şol uluslar Arasy koruma kimligi başwuru sahypleri bular. E, şondan soň ugrasa näme e, göreris. Men häzirden bir zatlar diýip oturmaýyn onuň üçin. Bolandan soň gürleşeris o zatlary. Ondan soň başgarak hereket ederis. Hany watandaşlar kimde näme neme bar bolsa goldawyňyzy beriň. Alyşeriň WhatsApp bar bolanlar WhatsAppyndan çyksyn. Bilmeýänler men ýene bir gezek ýatladýan Alyşeriň WhatsApp nomerini. Aşakdan hem ýazyp duraýyň bara moderatorlarym şu taýda bolsaňyz Alyşeriň nomerini siz hem ýazyp duraýyň birazjyk kömekleşäýiň şu ugurdan. Ýaman taýyna garaşýaňyz aý watandaşlar. Tak, ynha nomery 0501 plus 90 501 357 69 57 357 69 57 e, WhatsApp-yna ýazyň danym. Şondan IBAN soraň. Bu Alişeriň nomery ýöne gelininde dur. Şoňa e, IBAN-yny oklap Geçireliň. Ödül öz adyňyzdan neme görýän bolsaňyz çerez beýleki edip geçiriň. Hany Türkiýä perewod edýäňiz, perewod garşylygynda 100 dollara 1 dollar berýäňiz. Ony ýaly edibem berip bilýäňiz. Ony ýalam edýäler. Mesele ýok. Ýaňky nomera çykyp Şu nomera gowşurmaly etseňiz näme, puluňyzy idäp dursaňyz bardym barmadym bilersiňiz-ä. Şon ýalak ediň-de gaýrat ediň watandaşlar, eliňizden gelen kömegi ediň. Ýagny Ýewropadanam araçylar kän, pul berseň Türkiýä, Türkmenistana, Amerika hemme ýere pul geçirip berýärler puluny töleseň. Nol 501 357 69 57 nomery WhatsApp nomery çykyň danym habarlaşyň danym elden ýa-da IBAN-dan tapawudy ýok. Ýardamlaşalyň adwokadynyň pul tölegine çünki 2,5 müň dollar birine, 2,5 müň dollar beýlekisine jemi adwokada ikisine 5000 diýipdirler. Soň Nura şu pul bilen çykýarmy şolar? Şu pul bersek. Biziň biziň işimiz biziň işim Alýo. Etmeli işimizi etmek. Oňa garantiýa ýok. O zatlary soň Hudaýa tabşyr sen etmeli işiňi et ilki. Alýo. Oňatmy ýagdaýlaň? Oňat Hudaýa şükür. Kime kömek etmeli, nämä kömek etmeli düşünmedikle. Ee, şu iki sany oglan tanýaňmy meň arkamdaky oturan? Hawa. Türkmenistanyň gahrymanlary şolar. Türkmenistanyň Şolar. gahryman goçy. Ha, ýokarda men ýaňy sesiň ýapyk dur-da, bir minut sesiň ýap. Hawa, näme etmeli olara? Kömek etmeli, näme etmeli? Adwokat. Tanýaň däl. Tutdularmy olary? Hawa. Gaçakdylar, ha? Türkiýede Gaçak däl, ubežişedediler Türkiýede. Indi şolary deportasion lagere alyp gitdiler. Şolar adwokatyna häzir 5000 dollar pul jemläp otyrys. Bir ýarym müň Aý, dollara. adwokat sok näme, ol adwokat soňam her wagtam uje bir tölenen soň her wagt şularyň hyzmatynda bolarda näme. Goý adwokatlyk etsinler oglanlar. Men bir zat aýdaýyn-a, häzir bir zat diýsem men ýaman atly borun. Şonda men aýdaýyn, şu wagt aýdaýyn diýip geldim-le, soň gitjek. Karoçi bar-a, biziň ýurdumyzyň prezidenti zat indi zat etýäňiz-de, bu ikisem arkandakylar kän etdi-dä indi bularyň gitjek ýeri belli. Sizem özüňiz häzirräjik boluň. Olar türkde bolansoň ýaman aňsat tapdylar olary. Bilemok siziň Tagam yzyňyzdan gaçyp ýörenok ýeterler abla. iri. Tagam gizlenip ýörenok abla. Ýok ýok gizlenip ýaman gowy gizlendi bular. Şolar ýaly ol aýdýandan bes tolk hiç kimem kömek etmeýär olara. Edýär Daway işini. sag bolun oturyň. Daway sag bol. Adyňam Begmi seň-aý? Ýa Ganjyk Begmi? Aslan beg dälde Aslan ganjyk bolaýmasyn o? Aslan hanym bolaýmasyn ýa-da adyň? Bilsene Arslan ganjyk. Näme edýäň Nury? Saňa diýýän-ä ýüzüňi açsana sen. Men ýüzümi açyp bilemok. Näme däl-ä men TikTokda sen ýa ejeň sikeýin gürläp beremok. Men telefon nomery berýän Istanbulda men eşdäňmi erkegiň bolsa görüşilýän men adyn adyn. Erkek bol, erkek mo sen o, zaýa. Sen erkekmi? Şu wagt onda ejeň amyna gürle, men men şu wagt adam ýaly dawaý dik. E seňe açkyňa sikeýin ýokardak öli. Sen E saňa ejeň ýanynda bolan bolsaň bar, sen tüýkürimde bogardym o, gotur näme gürleýäň o? Ejeň amyny ejeňi sikeýin öli dogan. Balbes. Olara Hökümediň şakaly bolup çykdymy bi? Hä? Şah. Hökümediň şakaly bolup çykdymy bi? Kirçila bar ha. Görüşer. Kim ol sen o çor sen bilen görüşer ýar o pih-pah bilen. Hökümediň nemesini göterýänçi bolup çykdyňmy sen? Görüşüp bilýäs, plan edip bilýäs, näme edip Çeçen bilýäs. ýüzüňi aç bileňok, görüşmek barada gürrüň gidýämi Kozlina bilen. Şah Şahtarow agam. Görüşmäne bararam bolyn, göni Alişeriňki ýaly girip alyp giderler, ine bularam hökümedi ýamanlaýar zat diýip. Bar edibiläýjek zatlary şolaryň. Men aýdýan talyp paltany ýitiläp oturan oglanlar walaý Türkmenistanyň içinden zatdan jany ýanan doýan türmäň içine çenli. Men aýdýan baryny wyzyw berip özümizem ýöremelimikä diýýän şu Türkmenistana näme bolýan bolsa görelilaý diýip maňlaýda atýan. Bu haramlar bara Ýüzlerinem açanoklar bigaýratlar. Ejeň erkek göresiň gelýämi ine erkek gör ýüzüne seret ine erkek ine erkek gör ine ine talyby gör ýüzi açyk ady belli siz ýaly şakal şkuraň aşagynda gelenoklarow adyna arslan goýup ganjyk hameleon bolup gelenoklar bäri düşündiňmi eý duşup bilýän adam ýüzi bilen gelýär. Düşdüň. Ýüzümiz bilenem gezibem ýörüs. Şoň üçin men saňa nomeryňy ber diýdim. Ýüzüňi açarmykaň, hany WhatsApp-dan jaň etseňem ýüzüňi görkezermikäň diýip. Bar o taýda görkezmeseňem. Gurbanlyk gelýär agam şoňa çagyryş etmeli gurbanlyga. Çagyryşly etmeli gurbanlyk ýetip gelýär. Her baýramçylygy bulara zäher etmeli agam. Her baýramçylygy şulara zäher etmeli. Şonda gowy bolýar. Rast tak isleýän bolsalar isleýän nemelerini berer durarys bulara. Diýmek, ýöne pikir edýärler, tohumam çüýreýändir topraga düşen Agam, wagty. Ýöne aslynda ýerine bularyň miwe şu edýän berýändir, ýatdan hereketleri. çykarma. Nur aga, aslynda bar-a şularyň şu Alişer dagyny alýarlar-a şularyň ejizligini görkezýänlikleri däro. Güýçli döwlet näme üçin agam, özüne göwni ýetýän döwlet näme üçin Kakoýto bir iki sany oglan o efire çykyp ol bilýäňmi olar bilen işi bolmaz agam diýmek agam hökümet gorkýa şolardan. Hökümet Alişer bilen Abdylladan gorkýa. Türkmenistan hökümedi nadan, näçar. Bidalaga hökümet. Talyp, Talyp. Dostum. Partiýa ýok, partiýa, partiýa ýok bizde. Ana partiýa bolsa hökümedem öser. Partiýa boljak. Partiýa boljakmy bu hökümetde? Birik partiýa bar. Mysal üçin Türkiýede partiýa kän, Ak partiýasy diýýärler, MHP diýýärler, ýene bir zat, CHP diýýärler, näme diýjegiňizi sikeýin. Dogrudan Nur aga, partiýa bolsa ösüş bolýar-a döwletde. Her bir ýurtda bar, her bir Partiýa ýurtda bolsa bar. adalat gelýär, demokratiýa gelýär onuň Hawa. Gürjüstana bar. Bular bular Hawa. men iýeýin diýýär, men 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 diýýär, garnym çişip gitsin, men diňe dykaýyn özüme diýýär. Hawa. Ine mysal Halk üçin Nur näme Talyp Amerikada gezip ýör. Nä Amerikada näçe partiýa bar hökümetde? Partiýa barmy? Bar. Aý, ene bir gün demokratlar, bir gün respublikanlar Hawa. dur. Türkiýede näçe sany, 20 näçe sany partiýa bar. Türkmenistanda 3 sanjak. 2 sanysam Üç kagyz, sany. kagyz Gerek ýüzünde. bar. Näme 3 sany? 3 sany nirde? Ýa dem şu wagtky hökümede dem partiýanyň nemesi. Agzasy. Dem partiýanyň adyndan Serdar Berdimuhamedow dalaşgärlik etdi geçenki sapar. Beýlekilerem Agrar partiýa bilenem Telekeçiler birleşmesi bar, Telekeçiler partiýasy boldy. Olaram kagyz ýüzünde hökümeti tankyt edeninem göremizok, çykyş edeninem göremizok, mejlisde gürläninem eşidemizok. Ýöne kagyz ýüzünde partiýa. Onam şol Ýewropa tarapy Ýewropa Howpsuzlyk Hyzmatdaşlyk Guramasy, Birleşen Milletler Guramasy, Äý, bular ýalam etme, bir iki-üç sany partiýa-da bolsun diýip aýdansoň etdiler onam. Bolmasa onam etjek däldiler. Hawa. Ýa men efirlere çykjak däl diýdim ony diýmek çykarmak isleýänler Berdimuhamedowyňam duşmanlary bolýar dagynda. Şeýdip Hawa agam. bizler Gaýtam täze bara. täze Agam gaýtam bular şular al oglanlar zatlar alyp bara. Inşallah gelerler gaýtam has aktiw bolarys. Has güýçlener hereket. Hawa. Inşallah. Oturyp soň diýerler, eý näme üçin aldygaý şul oglanlary diýip, bara käşgä almaly däl ekenik. Özleri soň oturyp, eý samsyg-ow bul oturýan şu. kararlar berýänler kimkäreý? Howpsuzlyk ministri-da indi Ata Garaýew men aktiwistleri getirjek zat diýip Türkmenistana çişip gürläp ýördi ýa-da aňyrda o. Ata Garaýewmi? Hawa Nazar Ata Garaýew. Aktiwistleri Türkmenistana getirjek zat diýip. Öňä Biziň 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 birden özümiz barsak nädýäkä halk bolup üýşüp. Oňa näme etjekkä? Öňümizde durubilermikä? Ýüzüp durubilermi olar o bigaýratlar o. Talyp. Arada. Äý seň Amerikada gezip puluňam köpelip galandyraý şo Arkadag şäherinden saňa bir jaý alyp berelaý. Äý ýok jaýam gerek däl zadam gerek däl. Öz ýaşaýan jaýymy ana men doganyma goýup gaýtdym maňa jaýam gerek däl hiç zadam gerek däl. Ýok seň puluň köpdür nirä sowjaňy bilmän ýörensiň. Ýoklaý olar ýa köp näme men biznesmen däl zat däl. Pul kän dälaý. Owadan jaýlar abaý ýöne. Görem pikirlenip göräý. Jaý nämä gerek mysal üçin nämä gerek? Näme ýany Türkmenistanyň içinde köşk salyp bereňde maňa gerekmi şol şu wagt? Şu ýa satyp otyrlar görüp Erkinlik otyrys. ýok. Realt realtor diýip kanallarda görüp otyrys 250 müň 300 müň ýewrolyk jaýlar satyp otyrlar. Şol adamlar ýaşardy da şo eger gowy bolýan bolsa ýaşamak şo taýda. Barsam howpsuzlygyň zatlaryň jaýlary agam işgärleriň zatlaryň prokuraturanyň işgärleri zatlar şolaň jaýlary. Saparmyrat döwründe bir jaýdan köp almana gorkýardylar işgärler bu wagt dagy üç dörtläp bäşläp jaýlary barow. Sebäbi Gurbanguly polny wolýa bertdä meni goraň diýä. Menem size wolýa berjek diýýär, arkaýyn näme etseňiz ediberiň diýip. Şonuň üçin hem eden etdilik-de, organ işgärleri edenini edip ber. Näli diktatoram bolsa Saparmyrat döwri gowy-da ýöne erkek ýaly. Şulara haramzadalyga ýokdur. Eý her adamyň ölensoň gadyry bilinýär-dä, Talyp. Başga näme bir arada bir bir sorag beripdi welin neme şony men neme etjek bolýan. Indiki geljek mundan gowy bolarmy diýipdi-da ýadyňyza düşýärmi bir aýal maşgala gelipdi seň efiriňde. Men onsoň ýutubdan gördüm-de aşagyna kommentariýamam ýazdym watandaşlar. Kyn görmeseňiz men okap berjek. Okanam dälsiňiz belki köpüňiz. Üç 23 otuzda ine şu. Meň çagam ýetim ýatanda sen onuň gelip şoňa seredibiljegiňe söz beribilerdiň. Men seni o. Ýagny meniň diýä köçä çyksam aýaga galsam soňam diýä iki sany ýaramaz çagam nemede ýatsa sen diýä şo şolar tutulsa diýä siz şolary halas etjegiňe garantiýa Men beribilýäňmi seni diýä. näme garnym sen nähak ýerde ne praw sen. Ýok, senem onnoň şonda meň garnym silkilip meň iki sany çagam ýetim ýatanda sen onuň gelip şoňa seredibiljegiňe. Hä men diýä köçä çyksam diýä men köçä çyksam garnym silkip silkseler diýä toýst olar mafiýa galtaman diýä da indi şolar diýä meň diýä garnym silkse diýä onuň diýä iki sany çagamam ýetim galsa sen şolara seredip berjekmi diýä. Kak budto şu wagt sosial döwlet bar ýurtda kak budto ýetim galanlara ýenelere hökümet seredip otyr danim bize galsa biz seretmeris. Ýani kimiň haýsy hojalyk aç galdy danim baryp gapysyny kakyp me produkta diýdi. Haýsy hojalyga baryp pul berdi. Haýsy hojalyga näme kemçiligiňiz bar diýdi bular şu güne çenli watandaşlar. Haýsy hojalyga diýdi. Men aşagyna ýazypdyryn şo wagt jogap. Bira indiki geljek mundan gowy bolarmy? Jogap. Özüňä aýdyp otyrsyň, henizem Türkmenbaşyň guran sistemasy dowam edip dur diýýäň, ýene-de indiki geljek gowy bolarmy diýýäň. Ýagny, diýmek indikä ýetemzog-a entek. Öňki öňki sistema dowam edip gidip otyr. Türkmenbaşyň sistemasy dowam edip gidip otyr. Indiki gelip indiki gelmedi. Indiki gelen başga zat et etmedi. Sistema bir çünki. Düşünýäňizmi? Sistema bir bolsa indiki däl, bäş sany adam gelsin. Üýtgänok-a hiç zat. Biz şu sistemaň çalşylmagyny, prezidentlik sistemadan parlament sistema geçilmeginiň tarapdary biz. Şo bolmaly diýýäs. Sistemany üýtgetmek üçin aýaga galalyň diýýäs bizem. Sistema şol bolsun, diňe prezident çalyşsyn diýemzok. Parlament sistema geçilmeli diýýäs. Indikä ýetemzok heniz. Şol bir sistema dowam edýär, ha Türkmenbaşy, ha Serdar, ha-da atasy. Ikinji sorag. Eger şol aýaly henizem diňleýän bolsaň, gowja diňle. Akyllysyran bolup ýa-da Käbir adamlarda-da şu bar talyp. Ha, göreşdik bolmadymy, onda dawaý polny ýykalalyň diýlen düşünje bar käbirlerinde. Ha, göreşjek, göreşmäne mümkinçilik ýokmy, onda dawaý. Ol Nurişkaň anekdodyndaky ýaly asfaltda ýöredip barýarka diýýär, komandir asfaltda süýrendirip barýar diýýär-de, esgerler ony içinden biri sorag berýär diýýär. Eý, adamlar biz näme üçin ýüzýäs-aý diýip diýýär, asfaltda ýüzüp barýarlar diýýär-de ýaňky. Ýüzüber däraý, çüm diýse nätjek diýýär diýýär. Şon ýaly, e çüm diýse çümjegem-dä onda asfaltda. Çümüň diýse. O göreşmeli ýeriň bardyr-a belli bir derejede o. Bolýa, şunda göreşmediň, munda göreşmediň, ahyrsoň çüm diýse asfaltda çümmersiň-de göreşersiň-ä, eý şuňa çümjeg-ä däl-eý, çümmeg-ä bolanok-eý şuňa. Seni çümjürjeg-eý diýersiň-ä ahyrsoň. Ýa ýokmy on ýaly hiç hili nemäňiz? Bir granisaňyz ýokmy adamlar? Hı? Ine Bir Nur ýekeje aga. granisaňyz bolar a. Nur aga. Hı. Size bir soragym boljak ýöne özüňize çekmäň ýöne mysal üçin aýtjak. Ýo Lizbert Mysal. sözüm gutaraýyn onda garaş Lizbert sözüm gutaraýyn Boldy agam. garaşyň Boldy ondan boldy. soragyňyzy. Bolýa bolýa. Bor. Ýa. Ikinji sorag. Men köşge barsam, garnym silkinip ýatsa yzymdaky çagalaryma sen seretjekmi, maňa bir zat bolsa arkamyzda kim durýa, sen durýaňmy? Soragy. Jogap. Şeýle-de halkyň arkasynda duran hökümet ýok. Garny silkinmese-de ýaş ölümler kän ýurtda. Özüni asýanlaram köpeldi. Ine, garny silkelenden näme tapawudy bar? Ha seň garnyňy silkipdirler, ha biri özüni asypdyr ýa-da ýaş başynda ölüp durlar. Tapawudy barmy şu üçüsiniň? Üçüsem ölüm, ölüm, ölümler kän bizde häzir Türkmenistanda. Naseleniýe-de köpelenokda yza gaýdýar şu wagt. Bir gideni, bir gidenem daşary ýurtlarda ölüp ýatyr. Ynanmaýan bolsaňyz gidiň mazarlyklary görüň. Agyr we kyn şertlerde kanunsyz, strahowkasyz, gaçgak bolmagy we ýene-de şol hökümet eýe çykmaýanlygy sebäpli özlerine çykalga gözläp her şerte razy bolup işlemäne çykdylar. Ýalanmy watandaşlar? Siz daşary ýurda geleňizden soň siz nähili iş tapsaňyzam şoňa razy bolup işläňzokmy şu wagt? Belarussiýa gitseňizem aý men bul işi halamok çoto ýaman agyrlaý şerti diýeňzoga. Çünki siziň baran wagtyňyz eýýäm uje kisäňizde pul gutardy. Gowurdagy şoň üçin ýanyňyz bilen alyp gelýäňiz. Bir sellem şu nahara pul bermäýin, gowurdak iýeýin diýip. Ýöne gelen wagtyňyzam öňüňize nähili şert çykanam bolsa, razy bolup işleýäňiz. On dört sagat bolsa on dört sagat, hawa, sowukda işlemeli bolsa sowukda, biriňiz böwregiňizi aldyrýaňyz, biriňiz bagryňyzy üşedýäňiz, garaz, şeýdibem strahowkaňyz ýok, şeýdibem ölüp gitdiler birgideni. Dogrumy? Garny silkilenden tapawudy barmy şu zatlaryň? Hü? Garny silkilen zato göreşdi mertlerçe. Bar tapawudy şo tarapda bar. Beýleki uzyn ýoldan gitdi. Gysga ýoly bar, birem uzyn ýol bar. Netije bir, ikisem öldi. Indi. Indi saňa meniň arkaňda durýanlygym ýa-da durmaýanlygym tapawudy galdymy? Ýa men seň arkaňda duraýyn, durmaýyn? Gurbangulyň režimi sende näme ýaşatdymy? Hü? Gurbangulyň režimi ýaşatdymy watandaşlar? Seni daşary ýurtlarda belki üç ýylyň dowamynda öldüň, göreşseň, olam belli däl. Göreşseň belki ölmän galarsyň danym gaýtam halas eder. bir giden zady. Bir giden ýaşlary. Olam Allaň elinde. Her göreşen ölüpdir diýibem zat ýok. Her wagt rewolýusiýalarda 100 adam, 50 adam, 200 adam ölüp biler, hawa. Ýöne ýuwaşlyk bilen müňlerçe ölüp otyr. Ýuwaşlyk bilen ölüp otyr. Ýylyň dowamynda, iki ýylyň dowamynda müňlerçe adam ölüp otyr. Muňa näme diýmeli onda? Hı? Ynanaňzokmy? Gidiň Kilios mezarlygyny görüň-ä. Indi Ýa-da durýan men diýsem, sen ynanyp köçä çykýan bolsaň, onda sende zehinem ýok, akylam ýok. Çünki hiç kim ony diýip bilmeýär saňa. Çünki her kim öz janyny orta goýup çykýar. Men durýan diýsem, ýa Talyp durýar diýse, Onda sende akyl ýok. Çünki olar ýalak sözi hiç kim saňa berip bilmeýär ki. Indi şolar ýaly söz berip bilemzok diýip goýaýalyňmy onda? Bes edäýeliňmi hemme zady? Hü? Ýuwaşlyk bilen öläýjek diýýäň-dä, birki ýylyň dowamynda. Ýöne serwona ikisem bir netijä barýar. Eger daže birinjisini täk geçilmedik ýol. Oýta belli däl. Ýagny swetnoý rewolýusiýalaram bar. Ermenistanda boldy. Gyrgyzystanda boldy. Ölüm-ýitimli bolanok hemmesi. O tarapam bar. Hemme rewolýusiýalar ölüm-ýitimli bolanok watandaşlar. Indi men durjak diýemde nädip durmaly meselem? Elimizde ýaderny oružýo ýa esger bar diýdikmi? Men durjak diýsem, nädip durmaly? Elimde knopkam barmy, gyzyl knopka bassam häzir köşgi ýarýan diýip, şeýdip näme bolmajak zat. Indi ýok, durup bilemzok diýsek, bu zatlary goýup, öýli-öýümize dagamalymy ýa-da çykalga üçin halkdan kömek soramalymy? Halk birek-biregiň ýanynda dursa, şeýle-de sil ýaly bolýas. Ine, şu efiriň manysam şu taýda ýatyr. Geliň, birek-biregiň ýanynda duralyň diýip açylýar. Geliň, birek-birege goldaw bolalyň. Gaýtam sen gelip tersine nazat skora bermek bermeklik bilen gorkaklyk edýäň. Sen durup bilýäňmi, men eger maňa bir zat bolsa meň çagalarym How, çagalaň eýesi Hudaý. Ysgalynam Hudaý berýär. Menem ýetim ösdüm. 2010-njy ýylda ejem pahyr dünýeden ötdi. 89-njy ýylda-da kakam pahyr dünýeden ötdi. Aç ölmedim. Eşiksiz, balaksyz köçede ýatmadym. Yrsgaly Hudaý berýär. Bilmeýän bolsaňyz. Eje bilen kaka berenok hemme kişä. Duramzok arkaňda gepiň tümmek ýeri. Ölseňem öläý diýmeli bolýa ýaňky ýaly gelnejelere. Ine şu şu gelneje. Söz berip bilerdiň. Men seni o men seni näme garnyňy silkip atyr çyksa şo taýda. Türk köşgüň öňüne barsaň öldürýälermi seni? Ýok köşgüň öňüne süý nä halk süýşüp barardanym Hawa. nemeler esgerler çykmazmy prezidentiň daşyny goramak üçin. Näme ederler şu esgerler zatlar çyksa şo taýda. Aý bilemok. Hany pikirlenip göreli. Ýok sen haýal aýt. Nur aga, görýäň dämi daşy bara aýtmana-da gorkup otyr gelip bir sorag soran bolýar daşy. Bilýä näme zady diýjegini diýip bilenok Esgerler gorkup näme otyr. eder? Ýok esgerler ýok şolar ýalam ine seret eý gorkaklygyň aňary baş derejesine ýetäýipdir-ä bul adamlar eý esgerler atar plan eder Esgeriň bar-a eger atsa, özüniň başyna geljegini, näme geljegini gaty gowy bilýändir esger. Esger hiç haçan halka ok atmaýar. Esgeriň onsoňam ýüreginde wyždan bar. Ikinjidenem biziň türkmen halk esgerimiziň eline ýarag hol nemede-de berlenok rugsat, pogranda. Pogranda-da berlenok. Intäk sen adam atyp görmedik adamyň eline awtomat berip me şul adam at diýeniň bilen atyp bolanok ol adamlar. Düşünýäňizmi bir zada? Ony sen gulluk edeniň bilen, eliňe ýarag alanyň bilen, käwagt nobatçy çykanyň bilen, eliňe ýarag berlen bilen me şuden talpany at diýeniň bilen atyp bolanok ony ýaly. Eý, şu dereje gorkow biziň adamlarymyz. Gorkaklykdan gelýär bu bu sözler. Gorkaklykdan gelýär. Ýagny duramyzok gorkaklaryň arkasynda we siziň ölmegiňize terk edýäs. Indiki ýaş nesiliň, mert nesiliň gelmegine garaşýas. Meniň sözüm 30 ýaşdan aşakdakylara, edil häzirki aýtjak sözüm, 30 ýaşdan aşakdakylara, 25 ýaşdan aşakdakylara. Gaýrat ediň, beýniňizi Gurbangulyň režimine gurban etmäň. Kelläňizi işlediň. Bis, men ine 44 ýaşadym, 45 ýaşymyň içinde size bir zat aýtjak. Şu wagtky hökümediň alyp barýan syýasaty halka duşman syýasat, halka içine birek-biregine pitne sokýan syýasat alyp baryp otyrlar. Welaýatlary görüp otyrsyňyz Aşgabada salanok, maşynlary salanok, birek-birege duşman edip otyrlar. Şu güne çenli ýekeje şatyr, nohur, Ýa Marruh, Çokaý diýenleriň temmi çäreleriniň berlenini eşdemzok. Bu zatlar ýaýradylanok. Diýmek ýok. Men ýok diýip hasaplaýan. Aýdanoklar çünki. Kalýan çekenden keyin aýtdylar, muny aýtmadylar. Onda diýmek ýok. Şonuň üçin watandaşlar bular birek-birege. Pitne sokujy işler edip otyrlar we şular türkmen halkynyň duşmanlary, özlerini milli lider gahryman diýip maska bilen sakladyp otyrlar ýöne ýaşlar özüňizi oýnatmaň, akylly boluň, eger meniň aýtýanyma ynanmaýan bolsaňyz wagtyň geçmegi bilen sizlerem şaýat bolarsyňyz. Özüňizem şaýat bolarsyňyz. Eger juda şo dereje ukuda gezip ýören bolsaňyz. Şoň üçin men indiki ýaşlara, indiki nesillere umytly. Gorkak nesillerden Etjek alajym ýok size. Ony diýmek döwür çalyşmaly bolýar belli bir derejede. Şoňa çenlem kim öler, kim galar aýakda ony men biljek däl. Ýöne kyn günler öňümizde intäk türkmen halky bolup kyn günler garaşýar. A kyn günler bökübem bolýar şeýdipjik. Bir günde halkyň agzybirlik bilen aýaga galmagy bilen. Maňa Bir günde moderat çözülýär. moderatorlyk bersene agam. Ne bereýin bereýin talyp. Aça aşakda bir iki sany çipuşila bar şolary bir gürrüň edýäläýdeýin. Bereýin talyp sana talyp moderatorlyk bermän kime bereýin men? Ynha görşüňiz ýaly oglanlar nesip bolsa basym aramyza goşularlar, çykarlar, gelerler. Ýöne bir taýak diýýä, dälini ýola getirer diýýä Magtymguly atamyzyň sözi-dä. Ýeri gelende, käwagt alymlar, din alymlaram diýipdir öýdýän şo barada, taýak jennetden çykypdyr diýip. Käwagt distwitelno taýaklamaly ýerem bar durmuşda watandaşlar. Ýagny hemme wagt kanun çözenok. Çözýän bolsa çözerdi-dä ha. Kanun bilen çözerdik-dä näme. Şul oglanlar şu wagt aramyzda bolardy. Farhat aramyzda bolardy. Mälik dagy aramyzda bolardy kanun bar bolsa. Ýurt normalny bolardy, ýaşaýşymyz gowy bolardy, deňlik bolardy. Ýog-a kanun. Diýmek taýak, onda taýak bolýa-da näme, bolmanam ýa kanun ýa-da taýak bilen düzetmeli, başga nädip düzetjek? Çünki öz prezidentiň öz halkyna duşman ýa. Bular ýaly zat görlenok. Öz prezidentimiz halkymyza duşman ýani. Halka duşman. Şoň üçinem halk duşmany diýilýär şoňa. Şony gollaýanlaram halkyň duşmanlary. Şonuň arkasyny çalyp gelip efire gelip gürleýänlerem halkyň duşmanlary. Şoň üçinem ýüzüni açanoklar terroristler. Hawa, ýüzüni gizläp edýärler. Bizem şeýle bolduk indi ne? Ýüzüni açyp, ýüzüni açyp Berdimuhamedowy gollap çykyş eden bir ýa iki adam ýagny olaryňam samsyklygyndan kommentariýalaryny gören bolsaň üstünden gülüp ýazypdyrlar her kim wideolaryň aşaklarynda. Ýa masgara bolup gider ýa-da temmisini görer. Ber soragyňy dostum. Indi A täze gelenlerem bar. Bir minut. Indi koçer seňki seňem götüňe sikerler Konçita. Eý şlýapaňy aýyrda gyňaç dakaý gyňaç. Aýyr şlýapaňy. Oňa başga agam oňa başga şlýapka geýdiripdirler uje özüň düşünersiň. Geýdiren üçin geýdiripdirler. Prezerwatiw geýdiripdirler kellesine. Nämäň şlýapasyny geýdirenini özüň bilýäň agam. Şol ýaňky birinji okan sözüňiz barka birinji birinji sözüňiz. Kömelegiň şlýapasy agam kömelek bar-a. Nur Nur aga. Hä. Ýaňy siz söze başlan wagtyňyz birinji okan okan sözüňiz bar te. Hawa. Hawa. Nememi? Ana şo soragyňyza ana şo şol nemäňize men sorag berjek bolýan. Mysal üçin Indiki geljek mundan gowy bolarmy diýlenmi? Ýok, birinji okanyňyz bar ta. Ogul ogul näme diýdi bir zat diýip. Indiki geljek Garaz, mundan mysal gowy üçin bolar. aýtjak-da, Nur aga, özüňize çekmäň, hiç kim özüne çekmesin, ýöne gaty görmesin, gaty görşük bolmasyn, ýöne mysal üçin aýtjak. Mysal üçin, Nur aga, siziň maşgalaňyz, dogry dälmi? Ogluňyzam Hawa. bar, gyzyňyzam bar, mysal üçin diýin. Mysal üçin, siz. Boş duzsuz sözlerime derek size ýaman owadan dana bir filosofyň sözüni aýdyp berjek. Kem byt, ýesli ne byt, kem. Kem byt, kem byt, kemçin in byt. Uwažaýym sebýa buzit bega. Iň soňunda şu kemçinem goşmaly-la ýa, kemçin in byt diýip. Eta filosofiýa Gurbanguly Berdimuhamedowa. Aram aram. Posle posle daždýa asfalt mokryý. Filosof Gurbanguly. Suwa düşseň öl bolarsyň. Nakyl. Berdimuhamedow. Saçmalardan seçmeler diýýär-ä şon ýaly muňam saçmalary kän. Näme diýdiňiz suwa suwa düşseň öl bolarsyň? Hawa. A baýna gaçsaň näme bolarsyň? Köp gezseň dok bolýaň. Mähriban ildeşler! Bu günki efirimizde beýik akyldar şahyrymyz Gurbanguly Arkagötüň aýtmagynda käbir sözleri size ýetirýäris. Gaýrat ediň, şu sözleri bellige alyň. Nesip bolsa gelejekki nesillerimiz şu sözler üçin ylgap örerler. Her biriňiziň şu zatlary öwrenip, durmuşy kanagatly ýaşamagyňyzy isleýäris. Ýaşasyn demokratik Türkmenistan döwleti! Ýaşasyn aktiwistler! Ýer almany güýz ek, pomidory islän wagtyň parnikde ek. Nakyl. O türkler ol näme diýä o türkler siziň diýä näme haram türkler zat eý aslynda bara ýaman gowy pikir bar kellämde Ýaman gowy pikir bar Nury aga seret şol atrybik bara Gurbangulyň türklere sögýänligi. Hawa. Şony alyp agam wideo etmelileý serediň ine Türkiýe halky siziň prezidendiňiz-ä şul adamy gollap ýör bul adamyň bir diýenine ýok diýenok bul adam bolsa size sökdi Nähili düşünmeli bu zatlara? Ýani şu şu wideo etmeli şu zatlar. Etmeli ow agam etmeli etmeli sen men däl ony hemmämiz etmeli ow. Bir iki adamyň etjek zady däl. Her birimiz etmeli şu zatlary. Ertir dawayte men protest edýän. Ertir hemmäňizi efire çagyrýan inşallah. Plakatlaram ýasatjak. Protest etjek, efirem açjak. Gurbanguly haramdagyň suratyny goýjak, Erdoganyň suratyny goýjak. Karoçe Serdaryň gowja edip zaýa edip geçjek. Sizem Ýewropada ýaşaýanlar-ow beýtmäň-ow şul oglanlary ýalňyz goýmaň, ediň-ä bir zatlar sizem-ow. Nähili boldaý bulaý. Eý biziň bar-a oppozisiýamyz gaty pes-ow agam. Oppozisiýa gaty pes. Eý tiktokdan habar geldä ýaýyn ýapylýa diýä Nur aga. Ýok ýok blok etdim o akkaundy. Fake akkaunt blok etdim. Ýaman erbet agam ýaman erbet pes agam. Göripçilik diýseň göripçilik bar. Bahylçylyk diýseň bahylçylyk bar. Hemme zadyň bar o bizde bara. Bir birleşip bir hereket edeli diýdik. Ol aňyrdan bir zat diýýär, bul aňyrdan bir zat diýýär. Aý bular duran hereketi ýatyrjak bolýarlar, zat etjek bolýarlar. Samsyklary görýän adamam ýok. Müň adam ýa görüpdir ýa görmändir. Hawa. Gaty sebäbi köpüsi şahtarow adam adam berip ýörenler-de. Eý näçeräk jemlendikä? Men bara şu telefonymda-da iki munt täze sorap Täzeden efire gelýän bileýin hany. Talyp dostumyz aga bir ýarym jemledik diýdi. Oňat meýitlerini Özi jemläp sag bolsun Allah razy bolsun. Siz näçe okladyňyz watandaşlar ýany şu taýda üç ýarym galypdyr. Hany bir her kim el atsyn. Türkiýedakylar Türkiýä, Ýewropadakylar maňa. Maňa ara hiç kim oklanok ýa Ýewropadakylar näme bollaý size? Ýa özüňiz oklaýaňyzmy? Nura nädip atmaly seň hiç zadyň ýoga mende. Waý, Ýewropadamy sen? Men ol aşakda diýip bak bolsa. Men atdym şu wagt. Nury men atdym. Maňamy? Ýok. Saňa atdym. Ha, beýläk atdyňyz dämi? Bolýa, bolýa. Maňa Alişeriň çagalaryny atdym. Bir sorak goýbersene agam näçe jemlendikä? Bir sorak geleýin bir minut. Garaş häzir özüm jaň edeýin ikinji telefonymdan efirde jaň edeýin. Ha şeýdäýsene şeýd onda. Murat, näme oklamaly hiç zat habarym ýok zat ýok hiç maňa hiç zat oklan ýok. Alişeriň we Abdyllaň adwokat tutmaly. Adwokatyň tölegini ýygnap otyrys. Şoňa adwokat tutulyň diýýäs. 5000 dollar oňam bahasy. Şony şoň maşgalasyna ugratmaly. Alişer. Ýok, nädip ugratmaly? Bu şeýdip ugradyp bolmaz-a. Sen Ýewropadamy? Hawa. Tamam. Häzir men Häzir jaň edýän bir minut. Soltanyň dur Soltanyň içkisine baryp Men saňa WhatsApp berjek WhatsAppyma çyk men saňa häzir QR kod iberjek. Bamy ING-iň? Häzir bir minut. Alan. Sen ony bara mikrofonyňy ýapyp duraýsana. Hawa alan oga. Alan oga. Ýo efirde diňletjekdim-de adamlaram eşitsin görsün diýip bilýäňmi hemmesi bilse gowy-da. Men çykjak. Men çykjak. Şu wagt telegrama jogap beribilemok Abu Ýunus. Men saňa derrew men ugradaryn. Allah pul ýygnaýaňyzmy diýýär. Nury. Bor Spartak agam sag bol Alla ýalkasyn eden goldawyňyza kömegiňize barlygyňyz ýeter enşalla. Bizi şeýdip şun ýaly kyn günler aslynda agzybirleşdirýär watandaşlar. Şoň üçin her işde haýyr bardyr ýatdan çykarma. Aýdyň. Hany siz ugradyp görüň meniň whatsappyma maňa bir ýerden jaň gelip dur şu wagt. Men eýläni beýläni gören ogluna bergen. Meň nomerymy ýazyp alyň whatsappymy ýazyp alasy gelýän. Ýöne häzir bu wagt efirde açarsyňyz dur bir minut ony nähili edelaý. Dur hany men şul akkaundy Telegram Nury Annany bilýäňiz-ä watandaşlar. Nury aşak çyzyk Anna. Öňüne sobaçka goýaňyzda Telegramadan post goýaňyz men çykýan how. Watandaşlar. Şo taýdanam Sobaçka men diýip size Nur agam at diýip sobaçka diýip hakykatdan hem o sobaçka smaýlik zat goýaýmasynlar. Görkezip laýyk. Et et diýýär-de. Tak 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 Abu Yunus Abu Yunus bakıyorum. Abi maňa gelmändir ha senden o. Ha sen onu beýlekä ýazan. Kemal senem ýörediň bratişka. Отдыхаешь. Отдыхаем, Kemal. O, maloýlar. O, selýotka. Näme diýýäňiz, o? Näme diýýäň o, indeýs. Imbetsil. Imbetsil. Nury. Näme diýip börsüň o, näme O, şu götür He, şu ýapgy. dünýäde kislorod boş-boşuna ýakyp ýören adamlaryň biri sen. Sen kislorod alýaňa, dem alýaňa. Ha, Israf edýäň trýapka. kislorody. Sen ýaşama şu dünýede. Sen zyýan o. Israf. Ýok men san san sanlyk bilen dünýä geldim. Nury suwa düşen. Nury, ha, ha, suwakly. Masterka. 80 18 näme sanlyk bilen dünýä geldiňmi? At bilen dünýä geldiňmi? Ýylpyllapdyr. Alo ýeňge. Ýeňge diýip. Ee, haber barmy? Ne neçe pul topladyňyz? Pul 100 dollar geldi hemem 12 13 min lira boldy hazır. Ee, 13 min da var lirada. Ee, me, menem 1500 dollar jemledim. Ee, inşallah, ee, inşallah jemläris galanynam. Zaten içiňizi gysdyrmaň. Bärde hemme kim doga dileg edýär. Inşallah gowy bolar hemme zat. Ee, habar habardar ediň ýani bir üýtgeşme zat bolsa. Bolýamy? Meyli meyli. Hoş, aha, sag boluň, sag boluň. 100 dollar. Abdylla bilen gürleşdim hä irden agam. Abdylla gülýär. Eý menem diýe özüm gideýin diýe ýogsa menem alyp giderler diýe häzir. Men özüm baraýyn aýagym bilen diýe. Abdylla bilýäň. Bir prikolny gülýär bar. Aý Özüm barmasam diýe meni gelip Bilýän-ä bul oglanyň awl dar agajyna çykaryp asjak diýeňde-de ýylgyryp gitjek oglanlar ho beýdip gynanyp gorkup. Nemeçe oglanlar däl-laý. A wala ýok bul bar. Abdullanam tanaýan. Kynçylyklar, kyn günler, kyn bul kyn döwürler näle bizi güýçlendirýär hem-de näle diýsemkäm. Tijolye vremena rождают silnych mужчин diýýär-de. Kyn erkekleri, hakyky erkekleri görüp bolýar şu kyn günlerde. Inşallah gowy bolar hemme zat. Bular islänoklar-da biziň birleşmemizi. Biz uje bar-a bir birleşdik-dä ýöne bar-a prosto birazjyk hrabrost gerek birazjyk gorkyny aýyrmaly zat etmeli. Inşallah olam bolar. Agam interneti aýryşlynam bilip bolýar-a Türkmenistanda mugt VPN-leri zatlary aýyrdylar-a. Aýtma jump Şondan bilip jump jump bolýar-da. diýýär. Näme diýýär? Jump diýýärmi? Jump Awa, VPN şondan diýýärmi? şondan agam bilip bolýar şularyň nähili gorkandygyny agam. Görýäňmi, bizden aktiwistlerden balagyna siýýärler bular. Ýa, näme Molodec agam ýöne bar aktiwistler erkek ýaly. Çely bar diktatura döwletine gorkuzyp bildi o. Hemme zat VPN-e geçip barýar hemme zat. Bir zat aýdaýynmy Talyp? Ynanýaňmy hakykatdanam hökümediň içi boş-ow. Men saňa aýdaýyn içi boş. Boş dur. Prosta bar-a bular gorkujyndan şu wagt şular ýaly hereket etýärler ýa. Özüne göwni ýetýän bar-a ýa men sen 20 adam bolup how. Git Amerikada how. Bloger bol köçä çykyp waňňyr işem ýok ana näçe müň adam näçe million adam köçä çykyp Trampa garşy protest edipdir. Bul iki sany efirden gorkup oturan syçak näme üçin özüniň içiniň boşlugy sebäpli içi boş bolansoň olam bilýärä aşagy boş nir yrgyllaýar şoň üçin edýär bu zatlary watandaşlar düşünýäňizmi şoňa özüne göwni ýetýän bular ýaly alyp baranok. Bulam, bulam bir giden biz ýaly awçylaryň işdäsini açýar. Hasam beter. Çünki bularyň gorkakdygyny görýäs, bularyň içiniň boşdugyny görýäs. Hasam beter biziň işdä. Ere şul adam braziliýaly islam dinini kabul etdi. Keyf halik şeyh? How's your family? Alhamdulillah jazakallah hayr. Good. Thank you. Salam alaikum. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Aýna görýäňizmi güneş batydan dogajakdyr diýýär. On iki müň lira bilen ýüz dollarda galypdyr aýow gollugyňyz ýaman peslaýow watandaşlar beýtmäňsene. Hany Ýewropadaky egindeşjem, dawaý yza galýas. Hawa ýazyň, kömek ediň. Menem jaň etdim bir iki sany adama Amerikadaka, aý ýagdaý ýok, zat ýok diýdi. Aý men bor diýdim, näme diýdi. Men häzir şuwagt jaň edemok, dogrymy aýdaýyn, hiç neden tek jaň edemok. Efir açdym, kaçdy ýaly daşary ýagtydy efir açamda. Bu wagt sagat mende on biriň ýary. Bolýa bolýa Aslan, men bakjak häzir. Sagat näçe dörtde açdymykamaý? Üç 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 üçde açdym watandaşlar. Şu wagt sagat 11. 4 5 6 9 10 8 sagat bolup barýar watandaşlar şu wagt efir. 8 sagat. Bolany zlot oklap bolýarmy diýýär. Bolýar, bolýar. Pelene däl-de ýewro, ýewro oklasaňyz bolanokmy tagam Ýewropada. Peleneden öz içinde ýewro hasap açyňda ýewroňyzy oklaň, ondanam maňa oklaň. Pulumyz Ýa-da ýok Türkiýä diýýär. Sen oklaň bar-a gönder. eý. SSH. Sen gel sen pul bar 100 dollar. Agzyňy açyp agzyňa dykjak 100 dollarlyklarla şeýdip gel sen ýanyma. Pul barmy ýokmy görkezjek. Agzyňa dykjak şeýdip dollarlarla. Gaýdy gürlemez ýaly. Sen ýaly pul üçin Nury Ideýaň adamlar. Anna Telegramma TG Telegrammadan ýazyň watandaşlar ine Nuranna ýazdym aşak şu wagt. Nuranna Telegrammama ýazyň men şo taýdan iban oklaýan. Men bärden paýlaşyp bilemok watandaşlar. Tagam şunýaljak aşipka goýbersek biziň efirimizi bloklajak bolup her zat edýäler. Men bärden goýberip bilemok. Men hälden bärem efir açyp oturamsoň şu wagt telefon bu taýda. Ýöne ýewro gerek bolsa ýewro, dollar gerek bolsa dollar. IBAN diýip ýazyň, men hemen oklaýan. Ertir edýärsiň protest Nury aga. Sen ertir diýýäň mende uje agşam düşdi how gyra. No ertir diýýänim-dä indi şu size er, agşam da bize ertir ýani. Diýjek bolýan zadym bile efir açarys agam hemmämiz. Aýdyň her birine-de inşallah. Eger ertir ertir açýan bolsaň sen uje zakaz berdiňmi oň neme plakatlaryny, suratlaryny? Aý olary çykarmak problema däl agam, olary çykarmak hiç hili problema däl. Bir iki sagadyň içinde çykýar. Problema däl. Mende birazajyk eee aladasy bar. Geçen sapar men etjekdim ýöne etmedim indi şu gezek etjek inşallah. Şu suratam maňa ugradaýda yzyňdaky suratlary gaýrat et Alişer bilen Abdyllaňkyny. Bolýa. Bolýa. Betoglan hoş geldiň Betoglan kimkä bu Betoglan. Betmi? Salowmaleýkim. Menden günä gözlemäň eý. Nury, hany sen etjek däl diýdiň näme? Menden günä gözlemäň. Ene iki sany dostumyzy äkidip deportasion lagere dykyp oturan kimem bolsa şolardan gözle. Men degmedige degemok, degenem sylap goýamok. Tak şto degmän gezip ýördümmi, gezip ýördüm. Näçe çagyryş etdiler, näçe gel gel diýdiler, gelmedim-ä dogry dälmi? Ýöne düýn talyp dostumyzy neme edibilmedim. Ondan daşaram men kän durmadym, bir 5 minut. Düýn däldi, öňňun. Ýa düýndümaý şo. Düýndi. Indi mundan soň e, siziň eger pretenziýaňyz bar bolsa oglanlar goýbersinler, degmesinler, goý etsinler etmeli işini. Biz Türkmenistanyň demokratiklaşmagyny isleýäs. Ony sizden soraşmaýas biz. Ol biziň ýeke-täk e, Glawny prinsipimiz. Türkmenistanyň demokratikleşmegi üçin elimizden geleni ederis her wagt. Hä ganly pyçakly iň soňunda ýoly şoňa getirseňizem şo ýoldan geçmelem bolsa geçeris. Göreli bakaly siz çydaýaňyzmy ýa bizmi? Ýöne hökmany suratda bir gün nokat goýlar bu zatlara. Halkyň bähbidine, halkyň tarapyna goýlar özi. Siziň gitjek ýeriňiz ýok. Android telefonlary adamlaryň elinden ýygnap bileňzok. Internetleri aýyryp bileňzok. Siz globallaşýan döwürde siz o zatlara garşy gidibileňzok. Şonuň üçin hem siz näme edibilýäňiz? O siziň banklaryňyz internete bagly. Siziň köp zadyňyz internete bagly. Ir ýa giç Berdimuhamedowlar we şonuň ýaranlary, şonuň ýallaklary sizler hasap berýäňiz. Aý bir kiçiräk oý nimeräk bir korrupsiýa goşulansyňyzdyr zatdyr indi ony döwrüň döwrüň günäsi ederis belki ýaparsam ýöne kiçiräk günäler. Ogurlan puluňyz bar bolsa yzyna goýarys. Ol halkyň puly, ony senem, menem bagyşlap bilmeris. Ogurlan halkyň puluny. Ýöne jenaýat eden bolsaňyz, o jenaýatyňyza siz jogap berersiňiz. Berdimuhamedow özüne jogap berer, ýöne sizem özüňize jogap berersiňiz. Eger jenaýat eden bolsaňyz. Syýasy ýollar bilen jenaýat eden bolsaňyz, adamlary öldüren bolsaňyz, gyzlary zorlan bolsaňyz, näme bagyşlap bolmaz o zatlary. Etmäň. Biz o zatlary bagyşlamaga hakymyzam ýok. Oňa o günki kazyýet, adalat çözgüt tapar. Etmäň, aýagyňyzy dogry basyň, gyşyk basmaň. Kozýol bolmaň, şah bolmaň, adam satyp ýörmäň. Biziň günämiz däl, siz saýladyňyz o ýoly. Yrsgy, yrsgy berýän Hudaýdyr. Sen şol işi etmeseňem berer. Siz 5 manady gögeden syra şol ýykylyp, şo ýoly saýlasaňyz, oňa siz günäkär. Bolmaň. Kim size şah bol diýýär? Hü? Kim size Aýtsana şo. Nur aga, kim adam satsa, şoňa jennetiň ysy, daže jennetiň ysynam alyp bilmeýär, ýagny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Kim adam satsa, ol jennetiň ysynam almaz ýagny. 100%. Sahyh hadys şol ýagny. Şah bolmaň o. Adam satmaň. Näme boldy Nury diýýä, na yzymyzdaky iki sany goç merdana ýigitlerimizi, goç ýigitlerimizi Türkiýäniň polisiýasy şu gün gelip deportasion merkeze äkidipdiler ýa göç idaresindemi. Garaz indi şoňa adwokat tutmalylanym şo zatlaryň üstünde işlemeli watandaşlar. We şu zatda-da goşulmaýan žurnalist bol, ýutuber bol, oppozisioner bol, tapawudy ýok. Eger şu zatlara goşulmaýan bolsaň, men watan üçin çykdym diýmesin. Tapawudy ýok. Alyşer Türkmenistanda ministr bolup ogurlyk edip gelen adam däl. Siz ýaly, men ýaly öz gününi, durmuşyny ýaşamak üçin gaýtdy belki. Ýöne soň şu zatlara goşuldy. Abdylla-da şeýle. Abdylla hatda maşgalasy bozuldy. Şu ýolda birgiden zyýan berdi. Töledi. Indi Şul oglanlara eýe çykmaýan bolsaň, men halk üçin göreşýän, halkyň haky bar, halk, ýok, halkyň sesi men, halkyň nämesi men diýip gürlemäň-ow. Hemmesine degişli. Şul oglanlara eýe çykmaýan bolsa, sen men halk üçin göreşýän diýmäň hijiňem. Şul oglanlara eýe çykmaýan bolsaňyz, şulaň ýanynda durup bilmeýän bolsaňyz, men halk üçin göreşýän diýmäň. Ine halk. Alyşerem siz ýaly oglan, Abdyllada siz ýaly oglan. Çykmanam bilerdi, göreşmänem bilerdi. Oturyp, ýatyp, siz ýaly kino görüp, gülüp, degip şeýdip gezibilerdi, durmuşyny ýaşap. Etmedi. Näme indi? Öz durmuşyny, öz gününi kynlaşdyrdy gaýtam halk üçin, Watan üçin. Ine halkyň ogullary, halkyň merdana ýigitleri. Ine şular üçin ýaşamaly, şular üçin göreşmeli watandaşlar. Galany ýalandyr men size aýdaýyn. Ol çykan bolup özleri üçin halkyň sesi men, halkyň haky bar etdirip ýörenleri bar. Eger şulara eýe çykmaýan bolsalar, gürlemesin hiç ýerde hiç haçan. Çünki şul oglanlaram efir açan wagty hökümet bilen, rejim bilen göreşdiler. Iň esasy wagtlaryny şoňa aýyrdylar. Bokuň içinden monjuk gözlemediler. Men bu zatlary aýtýan, aýtmaga borçly men. Çünki men bulardan hem öňräkden bäri belki şularyň arasynda gezip ýörün. Halmyrat Söýünow, Sapar Yklymow, Geldi Kärizow, Ulalyp oňalmadyk ýaşulular. Hawa. Gynanýan ýaşulularymyzyň şular ýaly görellesiz adamlardygyna. Şular ýaly halkyň öňünde mysal bolup bilmeýändiklerine, özlerinem oppozisiýanyň wekilleri diýip ýörendiklerine utanýan. Şular ýaly oppozisiýanyň wekilleri bolandan bolmany ýagşy. Öz halkyň içinden çykan adamlar bilen gürleşmegi başaranoklar. Halk bilen oturyp dertleşmegi başaranoklar. Diňe ýutubda bir gapdallaýyn efir edýäler. Boldy wsýo. Başga hiç zat bilen işleri ýok. Özlerini gollaýan zombilerini gollaýalar. Olam golladyk däl. Keminäni adwokatam tutup bilmändirler iň bärkisi. Olam golladygam däl ýaly. Özlerini gollaýan zombilerini adwokatam tutup bilmediler. Ine men iň bolmanda wagt aýyrýan. Hawa şular üçin pul jigneýäs. Size halka gelýän. Ertirki günem şeýderis. Türkmenistanda-da çözüp bilmejek meselämizde ýene halka ýüzleneris. Men çünki halk bilen adam. Ýene halkdan sorarys kömegi. Eger çözüp bilmejek hökümediňem üstünde bir mesele dörese. Halka sorarys. Halkyň pikirini sorarys. Hiç kim erkin pikirini aýdany üçin basylmaýan ýurtda aýdarlar o wagt. Şu wagt aýdyp bilmeselerem o wagt aýdarlar hakyky pikirlerini. Halkyň bähbidine bolar olam. Eýwallah. Boş boş gürlärsiňiz. Salowmaleýkim hemmä. Kembyt çembyt nembyt kemçin ynbyt. Ana boş gürrüň. Näme diýýä näme boldy Nury aga salowmaleýkim. Waleýkessalam. Saglyk oňatçylykmy nämeler bolup ýör-ow. Şu Aý günler bolýan. TikToga-da girmän ördüm ony bar. Hmm. Aý şu iki sany goç ýigitlerimizi göz astyna alan bolup bulary halkyň halka gözdag berjek bolýarlar, halky gorkuzjak bolýarlar, elini çekdirjek bolýarlar. Hawa. Bizem naborot köpelýär gaýtam. Bularam diýýändirler, eý bu nähili bolýar-aý? Biz-ä beýdýäs, bularam gaýtam köpelýär-aý diýýändir. Näme sebäpden ýygnadylar ony? Bir sebäbi bardyr-a. Dostum gitde öwrenäýsene ýo her biriňize men žurnalist däl-laý. Her biriňize ýeke-ýekeden. Birazajyk gyzyklanyň, birazajyk öwreniň-de geliň-däraý. Tak. Ee, Abu Yunus häzir ugradýan men. Nemäni? Birazajyk muny beýläk bakdyraýyn. Telefonyma däl-de. Tak. Näme ýazsynka? Haýsyndan ugradaýyn? Ýewromy, dollarmy? Bir azajyk bir el atalyň bu zatlara. Men şoň üçin başga geljegiňiz bar bolsa Aý paka garaşyberiň hanaý. Men gürleýänçä. Sapar Ataýewiç mollym. Garym. Gijeki möjek. Bir gelip bir interesny sorag berýäňizler-aý hamana bar-a hälden bäri efir gidip dur, wideo goýdum. Bir görüp zat edip gelip bolýandyr-a ýa-da birazjyk oturyp diňläp, hä şeýle bolupdyr-ow diýip bolýandyr. Aşakdan ýazsaňyz watandaşlar jogap berýär. Ýa bilemok, meni şolar ýaly samsyk görýäňizmi, ýa özüňizi şolar ýaly akylly hasaplaýaňyzmy? Nur salowmaleýkim agam. Waleýkessalam. Näme, näçe oklajak sen? Oglum. Aý, Abdyllaňka eýýäm gaýdypdyr-a o. Näme gaýdypdyr? Ankara. Abdyllaňky gaýdypdyr. Abdylla gaýdypdyrmy? Ýok, Ankara getiripdirler Abdyllany. Ýokajan Alişeri goýberýärler, Abdyllany ugradýarlar öýdýän. Hä, Al Alişeri goýberýärler, Abdyllany ugradýarlar öýdýän. Hawa, hawa. Alişer Ankara getirilipdir. Sinopdadymy nirede şular? Hawa. Abdyllany Ankara geri ýollanma merkezine geçiripdirler. Ikametinem iptal edilipdir. Uluslararasy näme şol koruma bar-a. Hawa. Onusynam iptal edipdirler. E näme, on ýalam bolýamy, iptal edäýmelimi ony? Aý şo beren sinopda beren ýetgili rüşwet zat diýip gaýtym oň üstüne gaýdyp otyrlar diýýär. O bir aýal açkili adwokat barmy gyz? Dur adyny okaýyn-da şoň. Ylgap oturan. Kim o? Ha bir minut adyny göreýin. Gülden sönmez. Hawa. Şol ylgap otyrmy şu wagt? Ýok, şu wada o däl. Öň şol ylganmy? Öň şol ylganmy? Nähili öň şol ylganmy? Näme şu gün Abdylla tutulyp öňün uluslararasy öň korumasy üçin awukat tutulan şomy? Bilemok men, hä. Garaş bir minut ýa okaýyn şuny. Saňa surat ugratdym gör telegramdan. Hany? Abdyllaň dokumentini. Maňa zat gelenok şu wagta çenli. Ýa ugratdym ugratdym how nä. Durany. Blokdamykaň bu taýda ýa? Hä, bu taýda ekeniň. Pardon. Hawa. Ýa 16 Abdyllaň 20. Abdyllaň dokumendi şumy? Seret türkçe düşünýäň okap gör 16 22-de iptal edilipdir hemme zady. 16 22-de Aý şo kagyz okam zoom etdi how ýaltanmady okaş Karar 22 12 2025 diýip ýazlygy dura degerlendirme ýapan makam. Ýo bärsine seret bärsinde bärsindäki kubiga seret. 28 04 2025 Karar taryhy. Sagadyna seret. 16 22. Hmm. Abdyllany ugradýarlar Ýagny Alişer ylgap otyr öýdýän maşgalasy bir zady barmy nämemi? Bir minut 22 12 2025 birinjiden-ä 22 12 2025-e çenli elinde nemesi bar. Dogrumy? Öňküsi şol, öňküsi şol hawa. Şol şo taryh indi ýatyryldy 28 nol 2025 16 22-de iptal edildi uluslararasy korumasy zady. Hmm. Ýo, iptal näme üçin edilýär ýani? Mysal üçin, e, sygynma nememi ol? Oku ýokary okuw jaý ýaly zatmy ol? Ýo, Sygynma. ýazýar aşagynda. Ýa ýok, bir-de seni alasym gelenok-la ýaly zatmy ýa? Türmä gitjegini bile-bile ibermeklik, o nähili iptal bolýar aýo? Iň aşakda galçka görkezipdirler-a, hangi gerekçeyle iptal edilende näme ýazypdyr şo türkçe? Häzir bir minut. Men bu suraty alyp bir galaýyn sen. Pozmakaň. Aldym. Tak, näme diýýär? Ikamet izniniň beriliş amajy dışynda kullanyldygynyň belgilenmesi. Ikamet izniniň birinjiden-ä ikamet izni diýip, blok kysa dönem ikamet izni başwurusy reddedil reddedilen ikamet izni uzatylamaýan ikamet. Oho, bu ikamete başwurana bu sygynmada gezip gör-ä, nämäň gürrüňini edýäň-aý sen? Ikamet ikamet bilen işi ýog-a muň-ow. Sygynmagyň üsti bilen ikamet berilýär-ä kysa dönemli, kysa dönemli. Sygynmaň üsti bilen ikamet berlenok. Sygynma başwuru Aýam sahibi. ýok ýerden şo dokument çykarmazlar a o göç edara ho näli gürrüň edýäňaý. Abdyllany Ankara Waý. ugradyp otyrlar şu wagt. E, Alişerem a nemede Ankarada. Ikisem barypdyrmy şu Ankara Ankarada däl Alişer Sinopda dura. Waý, maňa maňa aýaly Ankara Ankara alyp gitdiler diýdi. Onam äkitipdirlermi? Hawa. Ýop twoýu mat. B. Aý bolýam gelýän bir gelsin-aý alyp galjak bolýaň-laý. Ýok gelýän gelsin-de welin bar-a ýani bulaň ikisiniňem Türkmenistana barsa türmä girmek ähtimallygy barka ony iptal etmek zat etmek o saçma ha ol. Ýok-ow näme üçin türmä girsinler türmä girjek bolsalar iş gozgardylar-da bular gözlänok hökümet iş gozgalmandyr. Men häzir ony bara şu taýdanam paýlaşsam, men o taýda-da nomer bar-da, häzir efirden paýlaşsam maňa ony neme ederler, men reska ýutubdan paýlaşaýyn. Ýutubdaky nemämde paýlaşýan watandaşlar. Şo taýdan görüp bilersiňiz görmek isleýän dokumendi. Ýutubda surat paýlaşylýar-a. Nurmuhammet Annaýew ýutub kanalymda Suraty men häzir reska paýlaşýan watandaşlar siz bilen. Degmesene obam o gelýän bir gelsin-dä garyndaşlar bar hossarlar bar näçe ýyl boldy görmediklerine. Nirä gelýär Türkmenistanamy? Hawa, gelýän bir gaýtsyn-da ýurduny zadyny görsün-dä. Näme gelesi gelmese, gelesi gelmese nä garyndaşynyň ýanyna barýamy o taýyk ýa nememi garyndaşlary türmede ýaşaýar diýýämi ýa? Garyndaşlaryny gördügi bolýar. Garyndaşlaryny gördügi bolýarmy türmä barsa? Aý indi türmä diýip-am, näme üçin türmä bassynlar olar, o söz azatlygy bar o ýurtda. Aý, ejesiniňkini iýmesinler-laý. Söz azatlygy bar bolsa men daşary ýurtda etjekmaý şu zatlary. Söz azatlygy bar bolsa Myrat Aý dil Düşenow näme üçin ýa otyr? gürläp Näme üçin otyr, Mälik aý aý otyr? Soltan gelneje gürläp otyr ýurduň içinde. A Nur şolara nähili gürrüň edýäň-aý? Soltan gelnejeňe Azatlyk döwründe birazajyk žurnalistika boýunça ýalň neme etdiler, gijä galdylar öňüni almaga. Näme üçin başga adamlar gürläbilenok onda? Başga adam gürläsi gelenok. Kim gürläsi gelse girip gürläp otyrlar-a. Aý bolýa tartyşmaly konylaý ýöne. Hawa tartyşmaly kony seniň ony ony diýýäniň düşnükli-laý o söz azatlygy barmy ýokmy ony senden gowy bilýärlaý adamlar. Bir aýam çydap bilmediň Aýnur girjek gel diýip bara. Eý efiri efiri açmaly boldum-da dostum men nädeýin degmeli däl ekenler-dä onda. Hä? Men men günäkärmi oňa-da? Goýberseler ýapýaňmy ýene? Hawa, goýberseler ýene ýapýan. Näçe wagtlyk? Degýänçäler. Aý o Degseler ýene ýene o türk çykýan. döwletiň degýän adamsy bilen o ýurdy utgaşdyrýaň-da. Aý ýok goýsana o Türkmenistan zakaz bolmasa türk Türkiýäň özüne gerekmi o ýüz ýyldan gerekmi o bu zat o. Eýleki Dursoltan nirde? Işim ýok. Sen meň soragyma jogap bersene. Hawa, Sen nirden hawa. alýaň? Sen nirden alýaň ýaňky dokumentleri, zatlary eýýäm nirden alyp ýetişýäň? Aýam alada edýän-dä bulaňkysyna, ýöne Alişer men nähili halamasa-da Abdyllany Menem alada aljak. etýän-de, näme üçin men men senden hem beter alada etýän-de, maňa maňa gelenokda, nim saňa gelýär-aý bu zatlar. Aý ylgap ýörün-dä yzyndan, o Gülten bilen gürleşip ýörün, sora Gültenden. Hmm. Nur aga. Hmm. Häzir dymyşyk bir zat etjek bolýan-da. Men şunu Aýdany. Häzir 2 minut rugsat beriň maňa. Boldy. Blok etdim. Haramzadany almaňsana. Blok etdim men muny gaýdyp efire gelip bilmez ýalak. Muňam sözi bormy haramzada. Güýmemek üçin gelen-de ýaňky. Hawa hawa agam salowmaleýkim gowmy Waleýkim ýagdaýlaryňyz. esselam gowmy ýagdaýlar janyň sagmy. Hawa hudaýa şükür agam sag bol. Özüňiz gowmy agam alyp barýan işleriňiz nähili bir ugruna bolýamy agam. Hawa Allaha şükür brat ýuwaş ýuwaş näme edeli Allaha Aý şükür bol bolýara. bolsun. Şo şo bara şo şo bara Agam men edip menem neme diýeýin diýdimle. Hawa Nemele Ha. ne Gujaklap dagyn edip oturan otyr. atyň bar agam şu Nurannanyň ejesini siksin-de Allajan mazaryna baryp laý mara baryp. Şo Düşünmedim. gujaklap oturan atyň bar. Nähili boldy? Boldy. Senem blok etdim. Gel sögýäňiz, blok gidýäňiz. Adamlar nähili boldy? Ýok Gülýaly, aň şu Sapar Ataýewiç diýilýän haramzadany, ýaňky mugallym zady menä nähili diýsemkäm, menem blok etdim ony war agam efire gelip bilmez ýaly etdim. Ýok bloga blok bolýan ýöne şu wagt beren iberen dokumentini saňa telegrammadan ugratdym. Gör şony. Ugratdymmykam? Bir minutdan gitdimkä saňa şo? Telegrammadan ugradaýyn welin görsene. Şol. Aferist o ýaňky. Ýaňky ýaman aferist köp bilýär o. Wah. Ýok. Aferistdir bilýän o ony prosto. Ýok le berýän soragyny dagy. Ýo birazjyk neme efire Ynanma agam ýalançy o ýaňky haramzada how. Ýo bu photoshopam bolup biler ha. Iki epli ol agam, iki epli, iki epli. Bu wagt men muny men muny aýyň 28-ine ýagny şu gün Şu gün öýlän sagat 16:22:45-de 35 380 karar nomery ikamet izniniň beriliş amajy dışynda kullanyldygynyň bellenmesi diýýär-dä welin. Ýagny elindäki ikamet izni Uluslararasy sygynma başvuru sahibi kişileriň işlemäne rugsady ýokmyka ýa ýaşamana rugsady ýokmyka? Men düşünmedim. Men häzir bir zat aýtjak. Bir-iki aýlykda aktiwistleriň içinde Türkmenistana gitjekler bolar. Soň men size aýdaryn giden wagty. Soň galanynam soň aýdaryn. Paka şu wagt köp zat aýtjak däl. Şu wagt paka öňünden aýtjak däl ýöne soň giden soň hemme zady aýdaryn soň. Şu wagt aýdýan soň talyp eýle däl beýle däl diýip oturmaň men size aýtýan. Oýunlar gidip otyr bir oýunlar. Ýöne Türkmenistana barylanda biliner ol nähili oýunlar oýnalýandygyny. Pikir etmesinler biz hiç zatdan habarly däl diýip. Men hemme zatdan habarym bar. Ýöne siziň ol oýnuňyz geçmeýär. Türkmenistana baryp soň eger-de bize garşy gürläýen wagtyňyz soň köp zat aýdylar. Paka aýtjak däl hiç zat. Ýöne hemme zatdan habarym bar. Hawa, käbir zatlardan biziňem habarymyz bar. Hawa, mähriban watandaşlar, görersiňiz bir-iki aýlykda Türkmenistana gitjek adam bolar. Hemme zat açyk aýdyn bolar. Hemme zat ap-açyk aýdyn bolar. Bir-iki aýjyk garaşyň inşallah. Hemme zat görüner. Ýöne soň Hawa, men size Türkmenistanyň içine aýdaryn girip nämäň nämäň nämedigini soň aýdaryn men size. Paka aýtjak däl ýöne. Ýöne gitse boldy. Rozmyrat mollum bar-a, Rozmyrat küştçimiz. Şon ýalak bolup, häzir biziň aramyzda ýaly görüşip, soňam şo taýdan tersini gürläp, şoňa meňzeş zatlar bolmagam mümkin. Ýöne bu gelse wagty sagady gelende, Alyşer bilen Abdylla tutulan gün efir açypdyk ýadyňyza düşýärmi şo gün aýdypdyk diýeris. Şu güni ýatlaň watandaşlar. Kelläňize şu wagt Hawa. beýniňize salyp haýsyny kodjagazyny şo wagt dowamyny aýdarys. Hawa. Hemme zat ap-açyk belli bolar. Özüňizi oýnatmaň-ow. Dönüklik etmäň o ýerde dažy bar-a. Gaýtsaňyz gaýdyň ýöne soň Türkmenistana barar welin bize garşy gürläp başlarlar. 100% bilýäňä Nur aga. Hawa. Islemese-de gürletýärler soň. Nähili oglan sen o kömek edip otyrkan blog edýäňle? Ýok Seň kömegiň, seň kömegiň gerek. Seň kömegiň gerek ýaly sen özüňe kömek edow düşündiňmi? Näme etdim men saňa? Näme üçin meň bilen ýöne duşmançylyk saklaýaň? Sen kömegiň özüňe edow birinji. Sen özüňe haýryň degýärmi o adamlara kömek eder ýaly? Ýo, Men sana- seret. Eee, Köp Oň bilýärler. kömegine mätäjem däl aslynda seretseň biziň hany eee, türkmen halkynyň gelen derejesi Hudaýa şükür. Tagam eee, sag bolsun talyp inimiziň paýlan haýyr-sogaba tam 300-400 müň dollardan aňyrda, belki ýarym million dollar barada gürrüň gidýär. Indi bu taýda edil häzir Abdylla bilen Alyşeriň ykbaly barada gürrüň gidip dur. Şoň üçin bolup biljek her hili maglumatlar Ol her ona biz yzyndan ýeteris, ony adwokat tutular, iki günden ýetilmese, üç günden ýetiler, ýöne ýetiler, alynar. Elbetde, men ýaňky oglanyň. Türkmenistan hökümeti bilen işleşýändigine göz ýetirýän, şoň üçinem birazajyk bizi öňe gidirjek, ýaňky aýdan beren dokumendi eger dogry dogry bolsa, onam biz bileris intäk. O dokument dogrumy, ýalňyşmy ýa ýasamamy? Ýöne meň meniň neme edýän zadym Abdyllanyň kimliginiň nädip bular ýaly atmenit edilýänligi, eger dokument dogry bolsa. Men şuňa haýran, men häzir efirde oturanym üçin neme edip bilemok, ýöne iň giç ertir hökmany suratda Gülden Sönmez bilenem gürleşerin, onuňam nomeri bar mende. Häzir efir gidip duransoň o zatlara wagt aýyrmaýyn, serona gije boldy, häzir hiç zat çözenok, adamlar ýatyr. Ýa bir 2 minut mikrofony ýapýan bir etmeli gürrüňim bar. Ol hemme hökümeti tankyt edýän adamlaryň hemmesi hökümet duşmany diýip pikir etmäň mähriban adamlar. Hemme zat wagtyň sagadyň özi görkezer. Özüňizem görersiňiz. Gaty uly oýunlar gidip otyr bärde bara. Adamlar çagalary bilen, maşgalalary bilen çagaňy görersiň, maşgalaňy görersiň, zat edersiň diýip oýnaýarlar her hili oýunlar bilen. Bularam oýnalýar. Özüni oýnadyp otyrlar. Aý özleriniň görsün kim näme etse özüne eder. Ertir soň men aýdaryn men aýtdym diýip size. Dawanyza ihanet etmeýin bara. Ertir aňaryk baraňyzda sizi näme etseňiz hem etseňiz ertir sizi bize garşy gürlederler, zadam ederler. Ýöne özüňiz namart bolarsyňyz. Biabraý bolarsyňyz Türkmenistana baraňyzda. Çünki öz ýolundan dönen adama dönük diýerler. Я не буду все говорить, потом со временем все увидим. Зачем? Hawa, düýn tutuldy, düýn. Alişer bilen Abdylla, Abdylla bu gün e, bu gün zat etdiler. Ne biziň irden sagat biziň e, biziň sagadymyz bilen irden zat etdi, gitdi, özi gitdi. Ýöne Alişere düýn alyp gitdiler ine. Düýn alyp gitdiler Alişeri. Şu wagtda mine ýaňy aýaly bilen gürleşdim, görensiňiz efirde, eşidensiňiz gelneje bilen. Bir ýarym müň dollar jemledik. Dawayte 5000 dollar ol uly summa däl. Abdyllanyň adwokadynyň nomeri bar mende. Abdylla maňa adwokadynyň nomerini berdi. Nur aga Abdylla maňa adwokadynyň nomerini berendir agam. Bolýa bolýa. Indi ýadyma düşdi. Nomeri zady ady familiýasy bar mende. Abdylla berip goýberdi. Haçan etdiň sen o kömegi? Kim kim kömek etdi agam? Kim kime kömek etdi? Ýaňky mollum diýýä, men diýýä Abdylla 1000 dollar kömek edipdim diýýä. Soraý talypdan diýýä, talyp bilýä diýýä, dogrumy şo? Aý 1000 dollara etmedi, az etdi. 10 müň lira etdi. 10 müň liramy? 10 müň 10 müň lira. Eşitdiňmi mollum? 10 müň liramy nämemi sen şonça etdiň? 10 müň dollar etmänsiň-a o. 1000 dollara etmediň sen Abdylladan liş soradym ýalan. Abdylla ara 1000 dollara bermedi diýýär. 700 diýýär indem. Soňam 10 okladym diýýär. Ýo, seret agam, buň wara 10 sözünden 9-y ýalan, biri şübheli anasyny sataýyn. Bizi samsyk görýär o bular pikir edýär biz näme çöregi gulagymyza iýýäs bu çöregi näme. Eý, ýani soňam 10 okladym diýýär, 700 berdim diýýär. Men wara. Şul oglan bilen efirden soň men konkretno bir gürleşip bara, şul oglanyň bara akmy, garamy reňkini bir çözeýin şul oglanyň. Men dogrymy aýtsam, şu taki hökümete garşy göreşýän oglanlara kirasyna, onsyna, munsyna kömek edýän bolsa, Eşitýäňmi Berdimuhamedow? Ýagny seniň adamlaryňy ulanmany başarýas diýme onda biz. Seniň adamlary biziň özümize bakdyryp peýdalanmanam başarýas diýmek biz. Bir zat diňledeýinmi Nury aga? Diňle dany. Häzir bir munçuk. Terjime täç bu dünýäň o dünýäsem hawa o dünýede nähili keýp ederkäň sen? Onam onam ýaman merak edýän-eý. Şu şu dünýäň o dünýäsini Diňläň, merak diňläň. edýän-eý. Diňläň. Terjime täç ýaly dominolar ejeň Nury aga. blok sen dogry. Häzir açdym. Ana. Açany. Häzir bir minutjyk. Sorry. Ýöne o dünýä goýmarys enşalla. Hasaplaşarys bu dünýede-de. Garşylygynda. Sen Hawa edip bilýän, ýöne garşylygynda. Sen meň diýenimi edip berjekmi? Aý üýtgeşik zat etmeli-dä men saňa şeýle başda alty aýlyk ýa bir ýyllyk. Göni täze diagram berdirip görkezeýin srogy bir ýyllyk ýa-da alty aýlyk. Ýöne senem wapşe efir zat diýilýän aýyr ýok etde girme hiç hili. Daže baram Germaniýa iş wiza daşdyryp bereýin. Hytaýdan çakylyk alyp wizaňy adyňa açdyryp bereýin. Ýöne efir diýilýänler düýbünden wapşe girme näme boldy diýselerem edil Nurandaky ýaly Nury bilen gürleşişim ýaly seň bilen gürleşeli. Gördüň dämi agam ýaňky fitneçi şul. Nury Ha, hamala Nur seniň efirden gitmegiňe şu sebäp bolan ýaly. Görýäň dämi agam näli fitneçidigini. Maňa ýazýar aşakdan şu wagt diýýär ki, men däl ol deprekçi diýýär, men däl diýýär. Aý şu agam bularyň sözi bomow. Oturan göte toba ýok bagyşlaň welin. Eý men ýo deprekçi bilen ikisiniň sesi gaty meňzänok. Hä biri şey ýapdy ama. Allah. Şolar ýalak. Olar etmäň o, olaryň sözüne ynanyp oturmaň. Sem pятниц na nedeli, bir hepdede 7 saat, 7 sany 5-nji gün bar bularda. Diňle indi ýaňky deprekçimi şol ýa neme? Şoň üçin e, mollum ýa sen özüň kimdigiňi tanatmaly bolýaň ýa-da deprekçi tanatmaly bolýaň, deprekçini tanatmaly bolýaň. Şu taýda Ikisi garyşyk bolup biler, çünki men bir gezek talyp şeýle bir zada göz ýetirdim. İkisi bile girdiler efire. İkisi bile girenlerinde ikisem bilelikde gürlediler şulaň. Ýaňky e, men däl ol deprekçi diýýär da ol deprekçi bilen mollum ikisi birazjyk tapawut edýär ýöne ýüzleri ikisiniňkem ýapyk bolansoň başga akkauntlar bolansoň Mollum deprekçi ol diýen bar, ana mollum diýen bar bu taýda. Agam bular bar-a. Meň pikirimçe deprekçi ol meniň şu efiriň başragynda gelipdi deprekçini men aldym-da zyňk goýberdim soňam almadym. Hemmesem bir zada agam bular. Bolýa ýöne on müň lirada kömek eden bolsa aktiwiste munam-a sylap goýmazlar ertirki gün. Ýok-a bular bar-a indi pul bilen satyn aljak bolup bilýäňmi her metod ulanýarlar dara näme indi maksady näme bular biziň çykyş etmezligimiz-dä islenoklar ekranyň başynda bolmagymyzy bar etmegimizi. Düşýäňmi agam? Agyr degýär bulara. Şoň üçin hemme metody ulanýarlar. Pul bilen satyn alynjak bolýarlar. Bir zatlar hödürlän Evet. bolýarlar, zat etýärler. Neme diýýär talyp ejeň ýanyna men baramok diýäýdä diýýär, men baramok diýýär. E, Menden görýär talyp bolýun diýýär, men baramok diýip aýdýar. Eý agam. Bolýalaý bara. Diňle, e, Peter Parker, seň bilen habarlaşýan. Eger şu meseläni şu Kesik etmeseň, destvitelno ol özüňe-de zyýan. Bir deprekçä özüň oýnadyp ýörsüň-äý bara mollum senem bara. Olar ýaly neme bolsaň tanaýan diýdiň-ä sen bir gezek gepiňde-ow men onam tanaýan diýdiň-ä. Çykar-da paş et-de goý daraý deprekçi ynha gawno diýdäni. Näme o özüňi bilet özüňi gorabileňok gelip ýene bize bir zatlar düşündirjek bolýaň bize bir zatlar kömek etjek bolýaň owal şuny özüňi özüň gorabileňok. O tarapyňam bar seň birazjyk. Ýagny kömek eden bolýaň, zat eden bolýaň welin ýöne özüňe kömek edibileňok şu wagt. Bir Aşakdan üns berip kim gördüňmi? Göni bular gelip zaşişat eden bolýar. Ýok eýle däl, ol beýle däl zat diýip. Agam bularyň oýuny how, bular bara ýaman erbet haramzada-ow. Konkretno haramzada-ow. Allah şaýat inşallah siz bilen duşuşarys how Allah Çagyrally ýol bersin. deprekçi. Çagyrally, çagyr ikisinem, deprekçi senem gel, mollum senem gel, hany ikiňizem gürleşiň ýöne şu taýda. Ras tak on ýaly bolsaňyz. Ikiňem geliň hany. Aljak ikiňem aljak. Erkek bolsaňyz geliň indi taý. Hälden-ä giribilmän öldi o haram doganyňyzkyň deprekçisä. Tuwalede giremde depregiň çalyp dur diýdim men şoňa. Gel bärik-äý, deprekçi, depregiň ýarýan bolmasa. Men tanamasamam seni mollum tanaýa. Iru-giç men seň adyňam, suratyňam alýan şonda. Gel-ä, ganjyk, deprekçi. Gel mollum, mollum senem gel. Gel bärik, hany çözeýin-de men şu meseläni. Näme o, zaýbal etdiňiz-laý, o men, men däl. Manny kaşa döndürdiňiz-laý muny. Maýkl senem düş aşak. Bir minut. Hany nirde sen? Deprekçi. Mollum näme üçin gelenok? Habar et. Mollum. Sen efir görüp otyrsyň şu wagt. Çagyr onam. Dawaý ýany şu taýda çözeliň dara meseläni. Näme o ýöne zaý etdiňiz, bogaz etdiňiz, ol men men däl. Näme Oguz Türkmen kim? Alo. Alo, kim sen? Mugallym men deprekçi gelmedimi? Ha geldi ana girdi Ýok. girdi girdi ana girdi. Hany nirde? Gelsin hany. Aha. Hany ikiňiz gürleşiň hany biri-biriňize sorag beriň. Näme gürleşelim? Salowmaleýkim. Waleýkessalam. Deprekçi gowumy? Ýagşy mamma şu wagt näçe gezek zapros zat ugrap durlarlaý saglykmy? Hawa saglyk saglyk. Gelam. Sesiňi Oguz üýtget. Türkmen bilen gepleşik ikiňiz. Ha? Näme gürleşeli? Nur aýtda bol. Oguz Türkmen kim ay? Ha, Oguz Türkmen tanaýaňmy sen deprekçi? Eki taýym molummy şu? Neme-de bar, trufulam bar, trufulam bar. Trufulam Tapaýda. Trufulam tapaýda, ugradaýda trufula-da. Trufulam barmy? Hawa, ikimiz-de, başga adam-a trufulam biziň sesimize meňzeýär. Biriniň ýoluny uçurjak zat diýdi. Ha. Ha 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 ha. Ola wapşe başga bir ha. Ýo ýo başga bir hudaý bu. Deprekçi sen tanaýaňmy Oguz Türkmeni? Şu mollymy dämi? Ha, mollymy. Oppozisionerliň oppozisioneri-de, şu oppozisiýa garşy göreşýär. Menem şon ýaly. Men şul oglany göremogam, gürl tan tanamogam, ýöne şuny öz şu ýolda, şu size garşy ýolda gardaşym hökmünde Ýok, görýän. o ise ikisem mugallym diýýär, bir bada gürlemeseň ynandyryp boljak däl bulary. Bir bada gürleşiň, o gepiňiz üstüne gelsin, Oýun, dawaý. oýun, oýun çyn, çyn. Çyn, Nur çyn, aga oýun, oýun. tanamok. Nur aga tanamok. Da. Sesim ýaňlanýarmy? Eje. Ýa Nury men näle o a mugallym diýip ýaňky sesem talybyň diňledenem şuňka öýdýän o sesiň. Diýmek. Adamlaň sesi bir-birine meňzäp bilýä. O hökümet näme onnoň o haýsy biriňiz bilsinow beýdip watandaşlar siz ine biz näçe wagt bäri ikisi bir adam diýip ýördük. Däl eken ana ikisem gürläp otyr şu taýda Agam ine watandaşlar. Gurhan ursun nä trufl bara o-da biz däl. Hmm. Menem däl O-da şulam däl. ol ol bulam däl ol wapşe üçünji adam eýýäm. Owa Hudaý tutsun ejeň ikimiziň birimiz bolsa o-da biz däl. O açyp berjek ýoluny zadyny diýipdir efire girip. O men näçe gezek efire giremde aý sen birine söz berdiň sen ana Abdylla şo nemede şol efirde sen birine söz berdiň sen alladyň diýip näme şo trýufel diýip birini barada gürrüň etdiňiz öýtýän ýalňyşmasam. Kaşa bolupdyr-da karoçe. Onda sen deprekçi. O näme Nuranna bilen gürleşişimiz ýaly diýip sen meň adymdan gürläp töhmet atyp ýörsüň o Abdylla ony ýaly ses ugradyp ýörsüň. Näme diý? Aý Nuranna bilen gepleşişimiz ýaly näme? A näme seň bilen bir zat gürleşdikmi biz? Nur birçe deprekçi bir min. Şo Nur seň bilen ýaňky ses gürleşenim çyndanam üçin men meňkä efir meňzeýämi ýa goýdum. şoňka meňzeýämi ýa trufle meňzeýämi ýaňky ses talypdaky. Ýok men indi seň seňkini aldym men ýok ikiň bir däldigini men häli deprekçi gelende ýaňy sen geleňde men aňdym bildim tagam şoň üçin ikiňizem bile çagyrdym şu wagt. Men uje bildim ikiň bir däldigini ýöne. Ýo Nur talypdaky ses truflmi ýa trufl bolaýmasyn şol. Hany täzeden diňlädelle şony täzeden diňläli maňa ugrat talyp talyp maňa ugratsana telegrammadan öň maňa ugradypdyň tagamda häzir açaýyn Ahmet men çynyp guran alyp sen herekete goýduňmy ýa özüň gahar edip goýduňmy? Onam açyklyk edaý, açyklyk getiräý. Getirjek häzir. Talyp maňa telegrammadan ugratsana Talyp. Mende bardy şol wroji be. Aý ýöne bara Nury talyp bolaý, wiý talyp diýen trufl bolaýmasa sebäbi öňki gezegem eýdýän, beýdýän diýip boýun alyp ýören şotda. Aý ýok, ýok. Oň ýoluny açyp berjek, eýtjek, beýtjek diýip ýör-dä. Bah. Talyp maňa ugratsana ýaňky sesi telegrammadan. Men saňa nädip ugradaýyn telegramdan whatsappda mende ol. Men saňa Whatsapp. Whatsapp whatsappyňa seret. Aç şony şo sesi. Salam aleýkum Talyp. Aleýkum. Hawa edip bilýän, ýöne garşylygynda sen meň DM edip berjekmi? Aý üýtgeşik zat etmeli-dä men saňa şeýle başda alty aýlyk ýa bir ýyllyk. Göni täze telegram berdirip görkezeýin srogy bir ýyllyk ýa-da alty aýlyk. Ýöne senem wapşe efir zat diýilýän onda aýyr ýok etdi girme hiç hili. Daže baram Germaniýa Işçi wiza daşdyryp bereýin. Hytaýdan çakylyk alyp wizaňy adyňa açdyryp bereýin. Ýöne efir diýilýän zat düýbünden wapşe girme näme boldy diýselerem edil Nurandaky ýaly Nury bilen gürleşişim ýaly seň bilen gürleşeli. Hudaý Nuranna bar. bilen Nuranna bilen näme gürleşdiň diýip Eý agam, bular Hudaý bar, Hudaý bar diýýär-ä. Hudaý bormy bulaň o ýadyňa düşüpdimi? Näme diýip Hudaý bar diýip alýasyň? E, Nura, Nura diňlesene. Ýadyňa düşýärmi efire gelip, ol aýallary goýbertdirjek zat diýip, soňam ýok, men men däl ol, bul däl ol zat diýip, ol sahnany Şu ýatdan wagt şoň çykardylar. temasy gidýär-dä, o şu wagt şo trufl sen ýaman puçt edýäň, ikimiz bile girip gürläp otyrys. Trufl tapyp beräýiň-dä, o-da giräýsin-dä. Truflyň özem görýändir-aý biziň efirlerimizi bu zatlardan gaty uzak gidibilmeli däl ol. Bilýän çünki. Ýöne deprek ses ýaňka seň sesiň ol. Agam çynyň çynyň bilen diýýäňmi şo gürrüňi? Hawa. Nämeden nukdaý nazar al men şu wagt diňledim şo ses meňki däl hiç hili. Ýo bir min Nury aga seret Şon sesi nirden ugratdy deňeşdirip gör a ýazan ýerini ýa nämeden ugradypdyr şo sesi. Bilemok telegrammadan Meň bolmaly telegramam ýa-da bilýän senem bilýän Ýok talybam bilýän whatsappdan meňki bolmaly. birmi näme ady näme diýip dur. Bilmedim. Ýa talyp diýýär bir aýal maşgalaň ýoluny açjak zat etjek diýip diýýär şo ýol açjak zagrad aljak diýip biz diýemzok trufl diýýär. Bolýa. Şo ýoluny açdyrjak etjek zat diýip boýun alan men bolsam ysmaz bolaýyn ony aýdýan Hä, Alladan o eje truf, ysmaz truflam etsin. şondan soň, şondan soň gitdem-de, şonda çünki çumosy çykdy danim şondan soňam görnenok şol oglan. Şondan soň a menem efire giremokdym ol şondan öňem Orazada wapşe girjek gel diýip maňana bolla sözüňde durda zat diýdiňä şondan soň girip Hä. başladym men däl diýjek bolup. Ha. Dogry. Ýok, bolýa. Indi deprekçi, sen talybyň ejesiniň ýanyna näme üçin barýaň? Näme? Sen Türkmenistanda dämi şu wagt özüň? Hawa. Näme üçin bardyň? Näme üçin olar ýaly hereket etdiň? Ýa sen olam sen näme? Olam truflmy? Am boş ver o bulary. Ýok, garaş, garaş Talyp, salowmaleýkim. Waleýkim. Ýok, bu salam. Bu Ýagşymy? düýn düýn efire bu seň däl başga biri girdi. Mugallym girdi. Ýok, how agam düýn öz agzyndan çykan sözüni soň näme diýýär? Ýok diýýär, men däl diýýär. Ýok, men sen düýn gürleşdik-ä Talyp, düýn Sapar Ataýewiç ikimiz gürleşdik. Ejeň barada aýdyldy, sen Sen diýdiň özüň ejeňiň ýany. aýtdyň-a ejem barada aýdyp başladyň-a. Hawa, ejeň eýle-beýle diýdiň Sen welin ol adamlar sen diýdiň özüň aýdyp kellesine. Allaguly zat diýdiň, ol diýdiň, bul Hawa, diýdiň. Men sen hawa, nirden hawa. bilýäň o gürrüňleri? Znaçit sen şo taýda badyň-a. Ýok, men-ow sen bulaň gürrüňinden bilemok, men şeý diýdim saňa, Allagula oýnalma diýdim. Sen diýdiň, Sen Allagula sen sögdürtdiň. seniň seniň ejemi baryp Allaguly dagy bular radikal talyp olaň arasyna düşüpdir, olar talyby ulanýarlar, zar etýärler diýip siziň aýdyň agzyňyzdan çykan sözüňiz-ow, sen gowy bilýäň bu zatlary-ow. Eý Nury aga men şulaň bar agam aýdyp otyryn-a bulaň aýdýan bir sözüne ynanamok-ow, sen intäm diňläp otyrsyň bulary. Ýok, men efire baram, girip seň bilen gürleşmek üçin gelemok, prosta sen ters pikirde. Bilýäňmi? Dagam, dagam men ýokdum efirde, siz bir saparam efire goşulmadyňyz, men efir açyp ugradym welin, ýene gelip ugradyňyz aga. Nirdediňiz, näme üçin men efir açmakam geleňzokdyňyz, men efir açýan gün gelýäňiz, näme sebäpden? Haly konsepsiýa şol biziň şol siz mysal üçin ýurda garşy gürleýäňiz-de, Ýurda bizem garşy. size garşy ho konsepsiýa şol biz Abdylla üçin gelmegimiziň ýa Alişer ýaly gür gelmegimiziň Biz manysy diýip ýok. Şol gürlemesene sen öz bilen adyndan Nury gürlesene. düşünýäňmi? Ýa, Alişerem açýardy efiri, Abdylla-da açýardy men ýokkam. Baryňzokdyk şoň efirine. Men açyp ugraýan welin gün geläýeňiz-eý baryň. Näme bal Men barmy bärde? balet edýän saňa, saňa balet Bo edýän. bokuň daşyna sinekler üýşen ýaly üýşýäňiz bar-a göni. Ýo men prosta diýjek bolýan Mele zadym agam. günämi göterýäň. Men bir aýtjak zadym ejeňi göremogam, edemogam, wapşe men ejeň ýanyna barybam göremok düýn özüň aýtdyň. Meň ýöne pikirim näme üçin Allagula oýnalýaň diýip aýdýan. Allagulyň näme üçin özi çykanok diýdim men saňa düýn bir diýen zadym. Näme üçin oýnalmaly, näme ýany ol şon ýaly hereket alyp barasy gelýär. Sizem sizem ýüzüňizi açaňzok-a, sizem Ýok ýüzi özüňizi belli tanadaňzok-a. agam ýüzi belli ýüzi belli 2000 nä üçde gitdim dörtde gitdim talyp eýleki Allaguly bilinýär-ä ýüzi zady girsin-dä Biziňkinem gürlesin bar-a zat çynymyz ýüzi. etsek bar-a seňkinem Deprekçinem, Men Truflyňkinem duşuşjak seň bilen hawa Nur men ýüzüm bukamok talyp saňada aýtdym nirde Bruklinden Pensilwaniýadamy öňräk niräk Minnesota gitdiňmi Minnesota barybam görüşmeli bolsa görüşjek how seň bilen nirde görüşmeli bolsa. Tamam. Gelsene meň bilen Gollandiýada duşuşsana onda. Gel Amsterdamda. Haçan baraýyn agam? Men barjak. Sen sen näo deprekçi sen garaş nobatyňa sen sen Maastrichtde ýüzüň aç. duşuşýasmy? Maastrichtde. Sen sen Türk Türkmenistandan çykmany başarsaň bolýa deprekçi. Ow türkmen e, nirde diýýäň? Maastricht. Maastricht niri? Belgiýa bilen Gollandiýanyň granitsasy bar. E näme üçin granitsada? Aý men Belgiýada ýaşaýan da, onuň öýe o seň şo Aý bolýa Gollandiýa barsamam bolýa, Amsterdama barsam Näme bolýa, o Rotterdama taýda barsam bolýa. taýda çäklendirme ýok. Ol Ýöne oba ýaly. Amsterdamdamy näme? Hawa. Amsterdamda. Gel erkekçe men seň bilen duşuşak. Duşubilmesem heleý oglan bolaýyn. Gel. Ýa duşuşýaň ýöne garşylygyny nä seň bilen duşdum şondan soň men şeýtjek beýtjek diýip maňa näme plýus bar men seň açyp görüşmegim Ýo men bilýän menem seň bilen garşylykly garşylyk ýa duşman maksatly diýemok ýöne tanyşsak dara ýok şu. Seniň çünki ýamanyň ýokdugyňa azda kän ynanýan çünki sen belli bir derejede Abdylla zada kömek edip zat edip ýören oglan. Sen uje Türkmenistan hökümedine-de seň edýän işiň polýubomy zyýan. Deprekçi, sen ikimizem bir ýolda bile zat diýýäň-ä. Sen, seň ýoluň bilen Oguz türkmeniň ýoly bir däl. Trufeliňki wapşe bir däl. Düşündiňizmi? Tak şo sen ýekeje. Otelde depregiň işleýän kaka diýip börtdämi agam Gollandiýada ýekeje otelde. kaky ber. Nur aga otelde işleýän diýip börtdämi Gollandiýada and içip Owo bördi şu zat adam edip börtdi. işleýän jaň edýäň ha. Ertir smenim agşam. Otelimiň ady Anantara. Gije jaň edýän. Mikrofonyň näme üçin ýakýaň? Ýok şo jaň geldi üstüne neme gije jaň edýäň. Indi jaň edýänlerini öz göni nemesi alyp görkezjek şo taýda jaňyny. Owam salowmaleýkim diýjek göni. Onnoň Boldy nokadyny boldy. goýýas. Boldy. Sen onda gelen wagtyň maňa ýaz. Men şu gün işde ismende diýdänim. Oteliň wnutrny nomeryny ber men jaň etjek saňa. Men göz ýetirerin. Gerek bolsa baryp lobide duşup. Ýa-da maňa seret şo anan nemäni bilýäňmi o dam meýdany bilýäňmi şo taýdaky şuň ýanynda näme bar ýa buň ýanynda näme bar diýip sora men saňa aýdyp bereýin. Ýa talyp sen sora Bruklinden ýa Nýu Ýorkdan ýa şuň ýanynda näme bar buň ýanynda näme bar diý men saňa aýdyp bereýin. Ýa sen Bruklinde näme näme edip ýörsüň? O taýda-da bir gün işläp gaýdýaňmy otelde? Okadym okadym agam o taýda okadym. Hä. Amerikada okap gelip Belgiýada 2 gün Amsterdamda bir gün şeýdip işleýäňmi men düşünmedim Agam Amerikada bar Bruklinde Anantara otelde işleýärdim. Soň Ýewropadaky nemesinde gowy aýlyk biram ösdürdiler welin bärik gaýtdym. Ha boldy boldy. Bolýa tanşaly bolmanam. Agam Meniň dam meýdanda gündene palestinalar neme edýär bilýäňmi daşyna çykaryp Palestin free free günde gygyrýarlar mysal üçin. Indi şo Ol zatlar YouTube başga efir näme açypda dam meýdanladym da gel diýdim-de gelmeli ekeniň şo wagt men dam meýdanladym-da şo wagt. Kralýet Aýam gününde. smena wagty. Ýok, o gün o taýda däldim, meň smenim däldi. Hmm. Bolýa. Wideo alyp Ýükli ugradyň. seňki. Mysal üçin düýn öňki protestdan ýa ondan öňküler günde wideo Serediň alýan çykardyk. muşdaşlar. Bolýa. Men ýaňy sen maňa bir zady aýtma diýdiň, şoň üçin aýtman goýjak. Ýöne muny geljekde hökmany suratda bagtly güne ýetemizde paýlaşaryn. Ýaňky maňa telegramdan ýazan zadyň yzynda durýansyň-a, Oguz Türkmen. Owa owa arkaýyn bol agam seret meň pikirim bara efire girip zat edip gygyrmaly däl men öňem aýtdym okamaly ýetişmeli ýurda baryp nirde ne kemçilik bar bolsa düzetmeli bir birden meň näme pikirim diýilýämi nämäm diýilýä Bilýän men wagt şony ýöne o bir ýekäň çaňy çykanok sen ministr bol häkim bol ýekäň çaňy çykanok o taýda ministr bolaý men saňa aýdaýyn milli iň güýçli edara haýsy diýip hasaplaýaň milli howpsuzlykmy milli howpsuzlygyň ministri edip goýaýyn sen ýene hiç kim bolup o taýda o beýdip düzedip bolanok ony tutuş kökünden aýyrmaly baryny birlikde aýyrmaly. Pul jemlemeli. Şu wagt 5000 dollar pula ihtiýajymyz bar. 700 Tamam adam işte otyr. şoň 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 aladasyna men edip otyryn men talyp. Bir, E, şol bir bir wagtda ýarym şu dollar hawa Bular güýmeýärler agam bizi. Yo dur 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 ony ony häzir nesip bolsa paçti agramly bölegini çözüp otyryn. E, enşalla uly söze toba. Uly uly söze toba häzir agramly bölegini. Allagula gerekmi pul? Hä? Deprekçi. Allagula gerekmi pul diýýän. Seni ýöne tapsam ine seň depregiňi döwerin men saňa aýdaýyn. Şu depregiňi bara kelläňe geýdirin enşalla. Seň ýöne entäk kimdigiňi Iň soňunda kimdigiňi özüm satarmykam diýip otyryn şu deprekçini. Ýa sen ýeri uç sen aý ýeter deprekçi. Nurana nesip bolsa Talyp toýda ýalňyşma. görşeli diýdim agam. Talyp. Öňem diýdim meta gideňde diýdim toýda görşeli agam enşalla diýdim efirde dälde Talyp men saňa toýda bir aýdaýyn görşeli seň diýdim. öýüňe baranam seň öýüňe baranam Oguz türkmen däl ine şu deprekçi bardy. Seň öýüňe Eý Allah ýalňyşma. Şu şaýatdyr günde deprekçi dileg etýän Allah Tagaladan ölmäkäm bir sataşdyrsyn diýip. Şu meni birazjygam tanaýan bolsaňyz bara Şu men deprekçi bilýänsiňiz men şo. hiç haçan zadni beren oglan dälin dişim bilen çeýnärin Ämin. bara. Içinde özem. Ämin. Dişim bilen Ämin. çeýnärin o Allah şaýat o. Güýjüm Ämin. ýetmese bara Enşalla. dişim bilen çeýnärin. Ýok beýdip neme etmesene deprek ço adam şekilli gürleşene nä diş neme edişip seret talyp barany dişle maňa diş gyjama aýtdym men saňa Bruklinde-de bolsada Pensilwaniýada bolsada barýan kafeňde bolsada duşuşaly mesele ýok lýuboý wagt geldi bir on bäş ýigrimi gün öňünden baryp şonsam barjak seň ýanyňa görüşjek men seň bilen Allagulyna liçno özümem tanaýan ýöne kontakt çyksam saňa aýdyp göt açar öýdýän Allaguly men okap ýörkäm kän görýädim kän çaýa barýadym ýanyna Kän nemede görýädim. Üýşülende gije. Seret seret aşakda antenasyna seret deprekçiň gyzaryp duranda Türkmenistanda da sebäbi Türkmenistanda otyr ana şo. Şo bardy. Ýalňyşma. Talyp. Elon Şu Musk işlänok haramzada ine şu şu haramzada şol. Men Munda men biri saňa aýdaýyn şu deprekçi 2005. Atmady agam ýaňa bolýa. Ýaňa. galasoýdaky sen diýdiň indi Oguz Türkmen Ýo bilen ýo efire sen bile sen girdik ýüz hakynda prosent indem sen Talybyň sen öýüne baran deprekçi ýalan sözle eýläk ýat beýläk ýat uje maňa geldi o maglumat sen barada maglumat sen sen howlukma sen jagaş sen Talyp inimiziň öýüne baryp mamaşkasyny wideo çekdirip zat edip men arada Agam şonda men men töhmet şonda atýaň çykman Nury ýördüm Nury ilki agam çykjak boldum töhmet men. atýaň erkek ýaly Talyp bir bir türkmen öýi zadan ýüz bilýäňmi gaçar. Bruklindaky? Erotdyhyn sadaka zat edilýärdi. Ýa sen bilmeýäň sen gelensoň ýokdy Allagul waka bar erepdi otdyhyn. Üç etažly türkmen öý. Hmm. Birim gürleşäýin-dä şu Nur bilen. Nur agam sen menligimi nirden olar ýaly pikire geldiň? Men birinji situasiýany aýtmadyň sen ýaňy obedam bar-a efirden meni Sen çykaryp seni goýberdiň. seni tanaýan seni tanaýan adamdan uje maglumat geldi maňa. Ýo Seniň düşünýän agam kimdigiňi, gelendir. seniň kimdigiňi, seniň adyňy, seniň ýüzüňi, hemme Agam zadyňy meň bilýän adamdan adym, maglumat geldi maňa. adym, ýüzüm öň on gezek Halys girip pylany seň özüň Merdan diýdiň, kamçeşik diýip biri MWD-ň işgäri diýdi, biri FSB-ň işgäri diýdi, her kim her Men şu zat wagt diýip hiç zat aýdypdyr. aýdamok-a saňa. Seret Adam indi, aýdamok, sen adam sen aýdamok. indi Birinji situasiýany aýdaňok talyp näme ýa mamaşkasynyň ýanyna barypsyňyz men öz ejemi sylaýan başga biriniň ejesini goşmaýan bu tema düşünýäňmi birinjiden ol onnoňam sen näme niýet bilen diýýäň şo mam talybyň ejesi aýtdymy deprekçi diýip biri geldi diýdimi ýa näme sen näme bir bir ýerden tutunýansyňa şu diýýän zadyňa laý. Meň meniň nirden tutunýanym saňa galmandyr o özüm bilýän maňa ýeterlik şu. Düşdüňmi? Ýok sen bir Meniň ýerden nukdaý nazar alýansyňa şu diýeňde ine şul deprekçi diýeňde näme niýet bilen Seniň diýýäň agam? seniň ýüregiňe jüňkdür-ä eden işiň. Ýüregiňe Talyp jüňkdür-ä eden işiň. Abdylla bilen Alişer gaýtsa ýapýaňmy efiriňi Nuryňky Ýok. ýaly. Men Alişer Abdylla üçin açamok efiri. Halk üçin açýan. Men Ertir menem bir zat bolsam, tutulsam Alişer daga diýilse, tutul Talyby goýberjek siz goýsaň, goýjak diýseňiz, olar goýjak diýse men razy bolmaryn. Ýo edýän çykyşyň Adam üçin däl-ä ol bilýän edýän bir işimiz, halk kemsitmäň üçin edilýär. bolýandyr-a bir şu taýsyny şeýdiň-ä eýdiň beýdiň diýip ýöne askar blýad beýle Nury sen akkurat neme edýäň ýa talyp gaty neme etdiň-ä ýüzüne o suraty goýup bu suraty goýup çeres şu izdiwat etdiň-ä bolýa seň üçin dogry ýalňyşdyr-a ýöne nähilem bolanda bir ýurduň baştutany how ýaman neme etdiň onnoň özüň ýene Aý, praw bir ýurduň görýäň men ýalňyş baştutany görýän. Ýo, seret o türkmen, bir ýurduň baştutany nähilem bolsa Bir bolsa-da, munda Nura a bir nähilem bolsa jogap halkyna-da bereýin-de. seretmelidir-a onda. Men eý men Gurbangulynyň suratyny ep-esli wagt goýamokdym. Meň doganyma baryp alyp gaýtdyňyz-a şonda men goýdum. Ondan öň goýamokdym-a erkek ýaly ýalanmy ýa dogrymy. Näme üçin Nazar Çüýrük barada wideo etdim welin göni maşgalama degip başladyňyz. Diýmek Nazar Çüýrük gaharyňyz gelipdir-dä Nazar Çüýrüge degsem. Bolýa gaharyňyz gelse ýene bir gezek Nazar Çüýrük barada wideo çekjek. Şeker zawod bar, beýleki zatlar bar, o Lebapda awtoban entäk ýol açylmaka nädip Adamlardan pul alyp taksistlerden 20 adam maşyn alýar şo zatlar bar köp bar aýdylmadyk zatlar. Oguljahan Atabaýewa bar adamsy bar Döwlet şu wagtky prezidentiň gyzy şonuň näli haramzada adamdygy barada aýdaryn. Köp barow bratanya mende tema. Men bara namysyna degiji zatlar aýtmadym-ow. Gurbangulynyň ýegenleri gyz ýegenleri kim bilen ýatyp turýady woditelleriň haýsy bir woditeller bilen ýatyp turýany o zatlary aýtmadym-a. Dogry dälmi diýmek meň bir prinsiplerim bar. Ýöne siz meniň maşgalama degmek bilen meniň prinsiplerimi depeläp geçmegimi isleýäňiz. Mesele däl bratanya. Janyňyz sag bolsun. Menem ederin ara. Men ýöne has agyrdaryn. Şo zatlar bir aklyňyza ýetmelidir aga men wliýaniýe eder ýaly adam däl-ow meni gorkuzyp ýa meni ugražat edip. Zyýan berjek bolsak her iki tarapda-da zyýan bererlik elinde ýeterlik güýç bar Hawa eýwa. her biriň per bilýäňiz-ä şu zatlary-ow bilýäňiz-ä şu zatlar akyl pikirlenmeli-dä näme sebäbi bilýäňmi näme üçin Nur aga bular öz aralarynda dilleşip işleşenoklar meselem biri iş görkezjek bolýar men eýdeýin diýip baryp ugratýar zat etýär sebäbi komanda bir ýerden gelenok tagam her kim özüne başlyk Türkmenistanda. Talyp saňada dam siziň bir dopolnitelny şu wagtky aýdan informasiýalaryňyzdan başgada informasiýaňyz bolup biz şony aýdyp aýtmadyk diýjek bolýaňyzmy şol mesažy berjek bolýaňmy Talyp sen şu wagt. Men aýtjak bolýan zadym men şu wagta çenli Ýadyňa düşýärmi Nur aga? Halka Sen bir efire tanatmalylar şulary sen halka tanatmalylar halk bilmeli kimdigini näme iş edýändiklerini a tak telewizorda görkezseňizow öwlüýä ýaly görkezýäňizow pir ýaly-ow olow ony guş gonup bärisini zadyny bir adamlar bilsin-ä kimdigini-ow siziň ol Şammynyň obraz kult Şammynyň liçnost mysal üçin ýasaýaňyz. Şammy bara bi. Hojagulyň ogly Şammynyň pastella bagyşlaň welin ýatyp turýan gyzlaryna nirsini ýalatýanyny aýtmadyk-a mysal üçin. Şony etmese ýatyp bilmeýändigini aýtmadyk. Aýtdykmy ýa şo zady? Ýadyňa Nur bir efire girdim. Hormatly Prezidentimiziň, hormatly Arkadagymyzyň ejesine zadyny edip gygyryp ýadyňa düşýärmi şo zryw bolan özüň nemäňi saklap bilmediň öz Hawa. gaharyňy Hawa. saklap bilmedik efiriň Näme ýadyňa meň düşýärmi? ejem eje dämi olaňky Onda eje sen bor. näme aýtjak bolsaň aýdardyň. Ýo düşündim ýöne olar seň ejeňe ýetenok aý Ýok. Nury. Ýo Birinjiden näme olam. aýtjak bolsaň aýdardyň Kakoýto däl bir näme üçin bir tema tema başga zat sebäbi. O gün tema Nazar çüýrük bolmaz-a, bolmanam. O gün tema Şammy bolmaz-a. Serdar bilen Gurbanguly tut şo gün tema we şo gün men diňe keýp keýp aldym sögmekden. Hezil edip sökdüm men. Hawa, sag bolsun Maksat Türkeniýe sebäp boldy. Etdirmeli däl ekendir men bir gün wagt berdim öňünden näme içiň myjyklap berdim o bir gün wagty. Ertir şun ýaly wagta Agam çenli garaşjak diýdim. uslowiýany Aýyrtdyňyzmy, Nur uslowiýany etmediňiz. sen goýaňok. Biz goýýas how. E şu Kim Döwlet goýýar? bar-a, Oguljahan Atabaýewaň adamsy Döwlet Angliýadan gelip ýarmarkadaky ofisde eden ýat edýän zatlaryna çenli bilýän. Nämeler edýärdi. Karoçi bar-a bu tema uly tema o. Inşallah Talyp, garaşyň seret ertä. şu wagt bar-a, şu wagt şu Oguz Türkmen bilen men gelmedik bolsam, ýaňky sese ikimiz diýip otyr, indi iki bolup girdik, aý bular başga adam diýip otyrsyň bilýäňmi? Ýaňky seň ejeň ýanyna barypdyrlar diýýäň, ol ýene Oguz Türkmen men näme üçin siz bir zadyň hakykatyny Deprekçi. bilýänçäňiz öz dogryňyzy dogry diýip hasaplaýaňyz-ow siz gaty etýän zatlaryňyz mysal üçin Nury diýýär, sen diýýär 100% deprekçi diýýär meň diýýär Talybyň ejesiniň ýanyna baran sen diýýär deprekçi diýýär bilýäňmi 100% diýýärlaý. Dopustimlaý. Görýäňmi, töhmet atmany zat etmäni bir hiç Eý, zatda bileňok. düýn gelip efire öz agzyňdan çykan sözler how ejeme Men, aýdan menmi şol? zatlaryňyz Menmi şol? Düýnki men, agzyňdan men, Menmi men, şol? men, men bolýa düýnki men düýn Sapar Ataýew men düýn girdim Talyp efire oba. gelip ö ejeme aýdan zatlaryňyzy gelip efirde gürlediňiz how şu taýda adamlar otyrdy men samsyk däl how menem bilýän-ä neujeli samsyk görýäňmi öz agzyňdan çykan zat indem ýok men däl Bolýalaý bara men Ýok, men siziň Talyp, zorla aýdýan men zatlaryňyzy. Hudaýjan kessin seň efiriňe giremog-ow. Men Ýok, seň men efiriňe diýýän, giremog. men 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 indi gürleşdim Talyp diýdim seň bilen, ha. Ejeň sen diýdiň, Allagula diýdiň sögdürdiňiz diýdiň. Menem saňa aýtdym, men özüm bilýän Allagulyň saňa şu zatlary etdirip berenini, zat edip berenini. Men näme üçin şoň gepine çykýaň, özi çykanok diýdim welin, düýn sen meň üstüme gaýtdyň. Oğlum siz Boldy Ýok, bolýar, gidýän men deprek Nuraga ýene Talyp boldy ýene Bir efire minut, çykýarmy bir minut Deprek Nury. kimden anyk. A men tagam çykýadym ha. Tagam men çykýadym ha men goýamok ha. Nuraga da geldi ana. Sebäp boldy gelmegine. Aý bolýalaý bara. Ýo, Nury, näme Allaguly anyk gürleşip berjek meni. Gürle Allaguly bilen gürleşjek, gürleşdirip berjekmi? Allaguly bilen näme Allaguly bilen gürleşesiň gelse Allagula jaň edip gürleşäýdä. Näçe daý şoň 375 dimi 356 dymy bir men balaýa eýleki tükany telefonyny tapýan özüm aýlaryn aý welin saňa häzir şu şu diýip saňa men internete çykartjak bolar ýöne ol. Ýo saňa Allaguly nämä gerek? Näme ýany? Ýok, Men biz seret, bar-a bolanok. dinine Allaguly dinine düşgün adam bilýäňmi? Bir biriniň syryny örtmek diýilýän zat bar dinine, aýybyny örtmek diýilýän zat bar. Bir tarapdan-a dini alyp barýarlar, bir tarapdanam paç edýärler. Ýa bir ýurduň baştutany bilen izdewasiýa edýärler, ýurt efirleriňize daşary ýurtdan hem adamlar girýär. Bir Bolýa oglanlar, men size aýdyp otyryn, men erkek ýaly, ne erkek görüň şu taýda, men Gurbangulynyň suratyny Bir aýdan köp goýmadym. Wapşe men Gurbangula kän zadam diýemokdym. Doganyma näme üçin baryp doganymy alyp äkitdiňiz zat etdiňiz. Äkitdiler-dä. Näme üçin etdiler şony? Ondan soň koneçno deger. Näme men sylag goýaryn öýtýäňmi? Maşgalama, doganyma azar berseňiz näme men oturyp görerin öýtýäňizmi? Näme men düşünemok. Näme maksat bilen wapşe meň maşgalama degýäňiz? Telegrammadan Ne ýazanyma sebäbi jogap ber. Özüňiz elleýäňiz soňam oturýaňyz näme üçin prezidente degýäň aýdagam näme prezidenti men söýmelimi o Talyp, ýaňky öň goýduň-a dogry dämi onnoň? Öň goýuldy Ahyr dos bir aý men diňle diňle. Men wapşe Gurbangula diýdim efirde aýtdym men Gurbangulyň suratyny zadyny goýjak ýaly diýdim. Goýmadymam o yzynda işimem ýok Gurbanguly bilen zat bilen o. Ýöne meniň maşgalama gelip degdiňiz menem soň alyp ýene degip goýsaňam näme üçin Näme dur bir mut. Talyp bir mut bir mut. Bir munt näme üçin goýmaly däl-aý näme Gurbangulyňyz nememi üýtgeşik Ýok, nemeden dogry. Nury, diňläm bir munt düşündiräýin-de seret indi. Gurbangulyň Siz kim seň? Siz şu wagtky režime, şu wagtky baş ýolbaşçylara, şu wagtky ýurduň başyndaky adama pretenziýaňyz bar dogrymy Nury? Talyp seňkem dogry dämi agam? Hawa biz Siz koneçno garşy biz gerek şuňa? biz Garşy gerek dogrymy? Ýurdy şu ýagdaýa seret, ýurdy şu Hawa, ýagdaýa hawa, getiren hawa. Atageldi Serediň. Garýagdyýew bolan bolsady, Atageldi Ýok. Garýagdyýew bolardy. Ýurdy şu ýagdaýa kim getirdi? Şoňa bildirýäs biz. Bize Gurbanguly bolany üçin däl. Kim artyk şol bolsa başda oturan edýär. Eger däl bolsa, däl bolsa Berdimuhamedowlaň düzederdi-dä bu wagta çenli. Elinde mümkinçilik bar, bar. Görüşmäne ukyby bar, bar. Merkezi bank bar, pul elinde. Näme şunça wagtdan soň, näme üçin iň bärkisi welaýatlar Aşgabada girer ýaly edenoklar? Näme üçin iň bärkisi propiskaň öňüni açanoklar, jaý almagyň öňüni açanoklar? Hany bäş welaýatyň prezidenti dämi ol? Hü? Edenok. Näme üçin edenok? Näme Ana Putin şo zatlara etdirýärmi? göreş, Tramp etdirýärmi? ana şo zatlar, şo zatlara göreş, sen şo zatlara ana şo zatlar näçe edilenok diý. Sen oň ejesine ýetmegiň ýa bir suraty montaž edip goýmagyň diňe sizi kiçeltýär ho o zatlar. Kim size ynanar Bolýar. öýtýäňiz? Siz Bizi mysal üçin kiçeltýän Nury bolsa, diňle agam bir diňle. minut gürläýin Bizi aro. kiçeltýän Agam bir bolsa, minut gürläýin. bizi kiçeltýän bolsa Nury dawaý, dawaý onda Agam ýurduň bir içinde minut edeliň. gürläýin aro. Seret men size bir Mejlisde aýdaýyn. edeliň. Biriniň biriniň sözüniň etýän sözüniň agramy sizinem söz bilen çykýaňyza dogry dämi hereket görkezeňizok. Sözüniň agramy etýän herekedine bagly. Senem mysal üçin bir zat gürleýäň, owa men diýýäň, men sögünemok zat diýýäň, soň bir efirde wapşe ejesine zady etýäň, o ýogalyp giden adamyň yzynda etmek o gürrüň ol-a wapşe bir zapadlo bir zat Meňkem düşündiňmi? ýogalyp Sen giden, ony diýdiň, meňkem ýogalyp soňam giden. şu adam diýýäň men diýýäň şondan keýp aldyň diýýäň. Seret Diňle. diňle diňläýdi agam. Ondan bolýa, ondan soň diýdiň men diýdiň syýasat syýasy diýdiň ýörişimi diýdiň bes etdim diýdiň adamlar boldy indi menden kömek ýok diýýäň. Soň ýene gelýäň sen özüň nestabilnyý adam sen özüň durmuşda Onda näme isleýäň intäk doly ýagdaýda bileňok syýasatda Nury. syýasatda Nury sag sen görkezip syýasat çepdenem urulýandyr ýeri gelende siz ýalylar üçin şo edilýär şol. Görýäňmi Men men dürs indem syýasat oňa-da bir alyp bahana barjak haçanda tapýan sen garşymdakylar diňle bir muntow depreňi goýsana bir muntow ýürege düşdülaý depreňi çalyp bara. Syýasatda haçanda garşymdakylar dürs adamlar bolsa men pažalysta dürsler bilen dürsçe hereket edeýin. Ýöne meň garşymdakylar bigaýrada. Bigaýrat, hawa, namart, ejiz aganym. Näme üçin onda biziň efirimize girip şu taýdan kommentariýa ýazanlara ýa-da wideomyzy görenlere öýüne polisiýa ugradýarlar? Bigaýrat çünki. Ä näme kanunda Agam ýeri ýokmy seret gürrüňiň? ýene Bar. gürrüň boş Kanun rugsat gürrüň berýän kommentariýa berýär. ýazdyň diýip kommentariýa ýazdyň diýip kim kimiň öýüne barsyn aý Nury etýän agam gürrüňde bar agram ýogow ýene-de aýtýan agam. Kommentariýa Ýöne ýazdyň diýip diýip kim otyrsyň öýüne da barsyn diýdim. ýöne. Meňkä bardylar. Dur meňkä bardylar. Sen Meňkä bardylar. oppozisioner agam sen öz ýurtdaky Ýa dur ýagdaýyňy o wagt bilýäňmi saňa oppozisioner näçe däl adamyň garaşyp O wagt näçe oppozisioner adamyň däl. jany ýanyp näçe Diňlemän adamyň oňa näçe deprek adama bir degeniňi minut Nury bilýäňmi Nury sen? diňlände. Hmm. Sen Diňle özüň agam deprekçi. näçe adama degeniňi bilýäňmi? Deprekçi. Sen näçe adama Türkmenistanda töhmet diňlesene atdyň? eý. A Başdan sözüň başlaly sözüň agam ýok Nury indi adam ýa gürleşeli dawaý indi. Ýap agzyň bir munçukow depregiňi ýapaý bir muntow. Türkmenistanda birinjiden kommentariýa ýazan üçin wideony ýutubdan göreni üçin azar berlen adamlaň sany sajagy ýok maňa gelip bu taýdan erteki gürrüň berme deprekçi. Ikinjiden senem bu dereje bular ýaly hökümediň goraýan bolsaň gollaýan bolsaň näme üçin ýüzüňi açyp çyk metlerçe ynha men diýip ine meň ynha ine seret nirde gaşymyň ýygyrtlary bar ine saçym nirde bar ýok Meni nirde görseňiz tanaýaňyz. Seni näme üçin tanamzok? Ikiňiziň biri-biriňizi gaçdyk gezdik şu wagta çenli. Talyňky belli, ynha mert ýigitler, ynha görmegeý ýigitler, ynha goç ýigitler. Hany sen? Hü? Sen özüň Arkadagyň arkasynda duraňok. Senem bilýäň ki, Arkadagyň ertir seni şeýdýä, ertirki gün birinji bilen sizi şeýdýä. Häzirlikçe sizi ulanýa bize garşy. Haçanda biz ýok wagtymyz Sizlerden başlaýar. Näme üçin? Çünki syýasat şon ýaly. Aslynda taryhda-da şeýledir, ilki birini öldürmäne ugradýarlar, ugradan adamyň yzyndan hem ýene birini ugradýarlar, bar indem senem olary öldürip gaýt diýip. Sizem şon ýaly zyňyljaňyzy bilýäňiz. Onuň bu tarapa-da geçip bileňzok, beýlägem geçip bileňzok, birhili ortada maýmyn bolup ýörsüňiz. Çyk mertlerçe, ynha ýüzüm diý. Dur soňuna çenli. Men Gurbanguly ýaman näme çykmasam taýak iýse senem iý. Bölen Dur ýerinden, o. arkasynda Gurbangulyň. Dur bileňzog-a. Dogry dämi? Gel Agam aýt maňa aýt akyl aýt berýäň aýt bäri. agam. Nur aýt gürlemäge rugsat berýäňmi? Indi sen rugsat berseň gürlese. Seret agam, biz bar-a 2000 2008-nji ýylda şo öýdäkiler Aşgabada göçüp geldiler. Onnoň şo hormat neme Arkadagymyz geçdi. Meň ejem, kakam pullandy Hudaýa şükür. Şondan soň rysgymyz, bereketimiz Sapar Ataýewiçden soň Arkadagymyz geldi. Hudaýa şükür gazandyk, etdik, belli bir derejä ýetdik-ä. Diňle-dä, gülme-dä, men saňa gürrüň berip Aýlyk otyryn. bilen. Indi sen Aýlyk bilen-ä. diňle-dä, tapa tapawudy näme agam? Diňle-dä indi men rysyklandym, Aýlyk bilen-ä hiç bereketlendim. kimiň rysgyny Özüm alanok. diňle, agam Ýalan jan men sözleme. men seni bölmedim-ä. Nury, diňläý-dä agam. Aýdyber. Men indi Hudaýa şükür şu an indi belli bir derejä geldim. Sözümiň agramy bar, özümiň agramy bar. Bir zat diýemde edemde Hudaýa şükür ýetiren ýerime elim ýetýär. Hä. Indi Arkadagym şuňy maňa iň soňunda näme etýän bolsa edäýsin men razy. Düşündiňmi sen diýýän-ä Arkadagym soňunda şeýle şeýle diýýär-ä. Arkadagymyň hemme men Ogry kezzap bolsam Parahor bolsam meňem elim hemme zada ýeterdi ýany. Ol ol iş oňarýanlyk ýa-da agramym barlyk däl ol. Talyp, Ol ýamanlyk ýeňillik etjek naborot. bolsam jigiňem açysen etdirip bilýän. Bilýäňmi men seň bilen wapşe ugraşamok. Ýa seni ICE bar-a täze açylan. Immigration and Custom Enforcement. Şoňa seni şikaýat edip bilýän. Gör Eý, syram. meni eý sen şikaýat däl sen Näme? Hawa. Şu prezident Dur, bar-a. dur. Talyp, Näme? siz men jogap Dursana bir bereýin Nur aga. Meni Näme öňem maksat etdiňiz bilen a. diýdiňiz şu sözleňi? Ha? Diňlesene. Näme maksat bilen diýdiň ýani? Näme Öňem üçin diýdiň ýani? etmediňmi? Siz Meni heýt şikaýat ýaly et. Ýara, Nura, Talybyň green karty Raýla bar dälmi? deprekçi öldürdiň no, bir min. Bir minut, bir minut, bir minut diňlesene. Eý, öňem etmediňizmi meni şikaýat? Türkmenistan hökümeti bolup. Etdiňiz-ä meni o. Edilmedi, edilmedi sen. Men bilemok kimiň edip etmedigini. Eý, ýalan sözleme o. Men men bilemok kim edýäňi. Men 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 sen habarym bileňokmy bar. meň näl swäzden Çagyrlar. bardygyny Amerikanyň içinde zatda, hä? Bilýäň-ä Ýok, sen o. Green card Aşgabatda bileňok, Talyp. Aşgabatdakam, Aşgabatdakam kimler bilen swäzdedigimi gowy bilýäňiz-ä o. Men şu zatlara habarym ýokdur öýdýäň onda. Ýani meni Ýok, sen bolýa green kartyňy almaly-la, beýle swýazyň bar bolsa. A nirden bilýäň meň green kartym ýokdugyny? Men bilýän-dä green kartyň ýokdugyny. Sen Eger-de bar-a bar ICE bolsa bar-a, näme? şu aşda ICE. Men sen jaňa diýip onlaýn neme etsemem bolýa, göni alyp gidýärler. Gowy saňa ýamanlyk dözemok, prosto deport bolup gitseň Nätdiňä näme dürdi boljak göni alyp onda? gidýärlermi? Eý, erkek bol, sen näl sen Prezidentiň maňa şu dyrnagymyň ujuna çenli zyýan ýetirip bilýärmi? Eger-de siz bar eger-de edip bilsediňiz maňa ýamanlyk, sen dawno edesiňiz gelerdi. Men siziň sebäbi birinji duşmanyňyz-ow. Men siziň birinji duşmanyňyz. Bir minut. Dur bir minut. Oguz Türkmen, näme o ikiňiz hem pauza alýaňyz, ne ikiňize-de bir ýerlerden jaň gelýärmi, srazu bir ýerlerden? Ýok. Hä, pauza, efiriňiz pauza girýär. Efiriňiz pauza girmän oturyň eý normalny oturyň ýüzüňizi açmana gaýratyňyz ýok girip çykyp zakaz Maňa alyp durmaň topulmada maňa şu wagt saldyrmada men talyp bilen Şony men düşünişjek saňa bolýan saldyrjak ýaly edip gürleýä. Dur gowy türkmen men saňa saldyrjak näme üçin sen şu wagt zat ýok ýerden şu temany açyp şu wagt Ýo men talyba ýamanlyk etjek aç bolsam diýän ýamanlyk etjek bolsam Dur şoň ýaly zatlar çirkinleşip E sen bilýän şony ýa edip baryp görkezsene sen edip görkezsene sen şony etjek däl men Erde näme bar-a edeýin. bütin Arkaňy sen goýma. däl şol prezidentiň garyndaşlary näme edip bilýän bolsaňyz ediňsene maňa näme men şu taýda Edinsene ýaşaýan göreli açyk sen sen wyzy sen brasat edýän näme edip Men bilýäňiz maňa. men işe sen etjek talyp däl edip men. Haşyrdama Talyp oglum edip haşyrdama bilýän men maňa meselem etsene etsem how sen edýän how. men. Men jaň Ýok edemok Oguz hiç ýerik. Türkmen. Men men jaň edemok meselem birine zada men prosto wideo çekýän. Bärden şapba durýan welin Türkmenistanda şapba aýlanyp aýlanyp part edip ýüzüne barýar adamyň. Alla seret. Ýok Oguz Türkmen sen Dogry dälmi ýa ýalňyşmy? Düşünemok daraý sen. Käwagt käwagt bir gep Boldy da. çekme häsiýetiň barmaý seň? Birazjyk bir kakyndyrak häsiýetiň barmy? Käwagt Meňkimam Hmm. Ýo Bir men hili bara iyi niýetligimi men erbet adam gidip edip barýarkaň näme birden gowulyk edýän kasetkaň bolýan tersine ýamanlyk aýlanyp hasaplaýar men başlanýar. gaharym gelýär ho. Men bir zat gowulyk etjek bolýan bolýan men ýamanlyk edýän ýaly hasaplaýar wapşe Talyp sen bilen näme men saňa sögemok edemok näme üçin meni bolýa ejeňil temany geçeli ondan öňem molym gelse sögýäň çyk et eýle näme etdim men saňa ho bir zat ejeň bir ýerde parod etdimmi. Bolýa, Ýalan diňle, sözleýär. hiç hili mesele ýok. O meselelerde может ýalňyş düşünişip bilendir. Eger men Oguz Türkmen deprekçiň aýdanyny seňki diýip hasaplap, seň üstüňe töhmet atan bolsam ötünç soraýan erkekçe. Bak, çünki hak hakdyr ýany. Men Ýo men bilmän bara eden bolsam, niýetlidigime göz oň ýetirse diýeni boldy. sen Şu sen diýip talyba özüm hasaplan dokazat bolsam. etjek bolam ýadadym o amynan aýdan. Diňle, men men ýalňyşymy eden bolsam boýnuma almakdan neme göremok. Eý Ýalkap dagy bilen Gurbangulyň ýegeni bilen oturyp narda oýnap öýüň içinde kalýan çekip ýadyňdan çykdymy ýa? Men Türkmenistana baramok talyp daşynda diýýän daşynda Bolýala oýnaýan. deprekçi ol deprekçi şo men. Men saňa aýdaýyn Eý deprekçi şo bular talyp. bara. Deprekçi şo. Seret Ýo bolýa. men ýadyňa düşýämi efirde otyrka ora o zatda narda çekip neşe çekip otyr narda oýnap neşe çekip otyrkalar menem öý narda oýnaýanmy bular puluna narda oýnaýarlar zat diýip göni sesini Sen geldiňmi talyp? aýyryp Ýok hä? bir seret Dur neme talyp neşe deprekçi çekip bilen diýýäň bir bir görgüliň test ýakýaň edeýin o. men. Deprekçi. Da harply. Deprekçi mikrofonyňy açsana. Deprek. 3 sekundyň bar mikrofonyňy açmasaň uçup gidýäň häzir. Neşe çekýän jaýyňyza çen aýtdym a Rysgal bankyň Bolýa arka tarabynda deprekçi. nirde oturýanyňyzy. Adyň näme deprekçi? Talyp. Rysgal bankyň arka tarabynda. Mekan Talyp, byg bar, e, zat bar, Ýalkap bar. Baýram bar, kim bar şo taýda? Oturýaňyz a ýegenler zatlar. Näme ol? Talyp bir şu deprekçiň adyny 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 bileli deprekçi özüňden gönümel soraýan indi gapyňdan gelip adyň näme? Näme? Adyň näme seň? Näme boldy? Näme ady? Näme üýtgetýärler şol şu adym deprekçi diýiber agam. Ýo, Seň men- üçin deprekçi men. Ýo deprekçi diýjekkä adyň tutjak men seň. Ýöne seň adyň näme? Sen sen ýalançymy, dogruçyl adammy sen? Adyňy aýdany. Ýok agam nämäni üýtgetýär düşünmedim-de Ýo, ýaňam. agramyň bardy seň. Adyňy aýdybileňokmy indi ýa şolar ýaly ýeňil bolduňmy? Adyňy aýdybilmejek derejede. Ýok agam bir zat üýtgetýär diý Nury hawa diýjek Bir zady aýdaýyn. üýtgetýär. Şu zat üýtget. Bir zady üýtgetýär. Seni mollumdan aýyrýar iň bolmanda. Seň adyňy bilsek. Mollumyň ady näme? O onam onam biz bilýäs saňa gyzykly däl ol saňa hökman däl o. Sen öz adyňy aýt Hudaýlygym sen saňa sorag bir berilýär. erkek ýaly çynymy aýtjak bolýamy? Hawa aýt. Durdymyrat meň adym. Durdymyrat. Näme o ejen 98 Durdymyrat. Durdymyrat, men saňa bir zat aýdaýyn. Da harpyň-a dogry, ýöne galan yzy ýalňyş. Düşündiňmi sen şoňa? Da harpyň dogry, ýöne yzy ýalňyş. Indi indi kanagat getirdiňmi? Başyňda harpyň dogry ýöne. Durdymyrat. Nury seňem ne harpyň dogry başynda Nuratdan. Nä bu özüm aýtdym bolýan da harpyň dogry diýen bolýaň nä. Däne agam sen o. Talyp seňem adyň Talyp dämi? Ta harpyňa dogry seňem. Ýo meň Salyh adym. Ýalňyşdym. Karoçe Onda ta watandaşlar harpyň men size ta bir zat harpyň aýdaýyn. bilipdirin men. Deprekçiň adyny aýtjak häzir. Bu deprekçi däl watandaşlar. Muň öz Özüm ady aýtdym başga. Durdymyrat meň adym. Durdymyrat. Durdymyradam däl ýalançy. Görşüňiz ýaly ýalan sözläp otyr. Ýa ýa özüň aýdyp dogrulajakmy? Ýa özüň aýdyp dogrulasaň iň bolmanda dogruçyl bolup galarsyň, ýalança bolup galmarsyň-da. Men häzir seň çünki adyňy aýdýan saňa. Beh sen meni bir zat bilýäň welin bara gaty. Bilýän bilemsoň aýdýan-da misal bilemsoň soraýan-da sendenem seň özüňe ilki aýtdyrýan-da ýöne seniň şol bir wagtda seniň ýalançydygyňam subut edip aýtdyrýan ýöne. Bolýa Nury men adymy aýtjak ýöne yzyna postoýanno jan goşýaň bolýamy. Hä bolýa goşaýas jan bol aýdany başyny. How jan diýsene Nury. Ýok mesele ýok ýani jan näme jan diýer. Näme zatmy ol Dogryňy bular? aýt ýöne. Näme goluboýmy sen Ýa näme dogryňy jan aýt. diýer. Ýa dogryňy aýdarsyň, ýa-da ýalançy bolup galarsyň. Nirde näme gepleseňem bol aýt indi. Birinji harpy D diýýä bolňan kommentariýada aýdyň diýäýdä Nur bilmezmikä birinden biri. Bola deprekçi. Nury agam seret çyndan näme gazandyrýanyny aýtsaň saňa bir şeýle bir tapawudynyň barlygyny aýtsaň Ýok indi men seniň şu wagt Durdymyrat däldigiňi bilemsoň sen kanagat getirdiň-ä seniň adyň o däldigiňi özüňem bilip dursuň ýöne birinji harpyňdadygynam bilip dursuň näme üçin sen şu wagt aýtmakdan gorkýaň ki tagam bilýän men häzir seni ýalançy edip hemem adyňy aýdyp goýberýän şu taýdan soňam götüňe depip goýberýän. Walla, kontakt ýitirmejek bolsaň aýt dogruçyl men çünki ýalançy adamlar bilen gepleşmäni halamok. Bolýa Didar. Bolýamy? Ine watandaşlar ady Didar. Deprekçiň hakyky ady Didar watandaşlar. E, özüm Ine iň aýtdym soňunda. Nury, näme agam interesno sen-ow. Didar dogry aýtdyň ýöne. A diýjek diýdiň-ä indi boldy-la, Didar jan diýjek Hä? diýdiň-ä. Didar jan diýjek diýdiň-ä, yzyna goşjak Ine diýdiň-ä. watandaşlar adyny öwrendiňiz. Deprekçiň ady Didar hakyky ady. Näme-de bolsa dogrusyny aýtmaga mejbur boldy, çünki aýtmadyk bolsady tagam men aýtmaly bolýadym. Ýöne men aýtmadym, özi aýtdy görşüňiz ýaly birinji. Özi aýtdy, dogry aýdýaň, özüň aýtdyň. Men aýdan däldirin birinji. Seň adyň bilen bolsak deprekçi, Didar diýip adyň bilen bolsak başga zadyňam bilýäs, düşündiňmi, howlukma. Tak şto aýagyňy ýa dogry bas, ýa dogry tarapyňy saýla. Ýa-da erteki gün başyňa geljeklere, Ýok, meň başyňa adym geljeklere-de Musa. razy bol. Meň adym Bolýa? Musa, indi näme, indem Musa diýjekmi? Ýok seň adyň Musa däl seň adyň. Didar seň adyň. We mundan beýläk hereketleriňede Nury mundan beýläk ýa sen meni alarsyň ýa-da men seni diýen sorag neme boldy öýtýän şu wagt şo gepleşik öýtýän ha indi ikimize şeýle bir sen meniň adymy bilip başlan bolsaň Ýo deprek menem bolýa bizden uzyn geçýän bolsa bar görüşde duşuşda. Hawa. Gel-le. Nämä Kim bilen? gelibileňok? Meň bilen. Ýok, gö gör Nury görüşmejek zadyňa biderek neme etmäýdä agam. Bolýa, men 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 açyk gapyny goýaýyn, bardygymy, taýýardygymy. Sen gelersiň, gelmersiň, çünki men seni Bolýa türkmençe agam, dogry adres aýtsaň baryp bilýäňmi? Nury, Nury seret Türkmenistanyň näme içindekä edeli-laý? Şu wagt paka degbilmen. 887 adam seredip dur, Nury 887 adam seredip dur-a. Dogry dämi? Sen wagt saýla mysal üçin bir aý diýeli dopustim ine wiza zat wizam gutardy meň la. Wiza zat ine dopustim bir aý alýa sen indi. Şo günem aýt adamlar ine şu gün Didarjan gelýär meň ýanyma şoň bilen görüşjek diýip sen efir aç menem efir açam şeýdip görüşelim erkek ýaly. Indi men saňa söz berýän şu taýda ýüzümem açýan. Menem seň ýanyňa barjak. Ejemiň ak süýdüni and içeýin. Bolýamy agam? Menem açýan Boldy boldy. Meniň dostlarymam bolar arkaýyn bol mesele ýok. Ýo ýo Nury men Didarjan men Frankfurta bara gonýan Frankfurta ýa Milana gonýan haýsy ýakyn bolsa Gollandiýa ýa Frankfurt ýakyn öýtýän. Şonda barýan şo tarap näme etmeli bolsa men ýüzümi açýan ýarym sagat öňünden adam üýşýänçä ýa şeýle şeýle jigim Kamerasyz görüşeli diýseň kamerasyz görüşeli düşünýäňmi efirsiz tapawudy ýok men lýuboý görnüşde lýuboý ýagdaýda lýuboý wagtda seň bilen Ýüzüňi görüşmäge görkezjek taýyn bolsaň şu wagt açda ýüzüňi bol şu wagt açmalyda. Hawa şu wagt aç. Manysy näme ýaňky adymyň bileniniň manysy bolmadygy ýaly şu wagt meň ýüzümi açmanyňam hiç hili manysy ýok ýöne meň niýetim görüşmek diýseň mesele däl agam görüşeli. Boldy meň niýetim görüşmek men saňa gapyny açyk Ýa goýdum. bir men Men Talyp Allajan saňa janymy kapyr edip al edip alsyn seň bilen görüşemde wideo alman barjak diý menem barjak seň ýanyňa. Wideo da etjekkä ses ýazgam etjekkä gel oturyp gürleşeli. Meň barada hiç ömrüňde eşitdiňmi talyp adam satypdyr diýip ýa birini zapis edipdir diýip hiç bir ýerde tanaýaňa meň tanaýan Oturypsyň oglumdan sesini diňledip otyrsyň a köpçülikde götüni açyp şu eýleki ýene biriniň zapisini goýduň Sebäbi maňa bilýäňmi şu zapisi kim ugratdy? Bilemok men kim ugratdy. Kim ugradan bolsa maňa gyz diňlediber ýöne. Onda ol zapis tanamaýan, bilmeýän. Mende maňa o sesi ugratýan adamyň dagy men ýüzünem göremok, zadam edemok. Prosto efirde podpisçiklaň biri. Siz o Nura töhmet atyp otyrsyňyz aňyrda o adamlaryň içinde. Aý Nury gürleşdik Nury bilen dogovorits etdik dagam näme men çykarmaly bolaryn a Nury meň Menem egindeşim däl dälmi? deprekçem men däl diýýä trufl şony Ýok siz Nura töhmet atyp otyrsyňyz aga Nury bilen düşünişdik dagam näme ol siz hemme zadam diýip bilýäňiz ow ertir birigün ow sizden hemme zady garaşybermeli meň ýüzüm belli zadym belli siziň kimdigiňizi bilemizok biz ow siz näme diýseňiz Anlaşyp diýibermeli. bilýäňmi öňünden lebz edip bilýäňmi ýemin edip bilýäňmi görüşýäs hiç hili ses ýazgam bolanok Nury şu bara tema açylanogam. birinjiden-ä dur Nury birinjiden-ä peşkalar bilen düş gepleş gepleşip düşünişjek adam däl. Düşünişjek adam ine Düşünişmeli Baba däl, göz düşünişemizok öňüňiz görüşüp ýüz gelsin. görjek diýýäň-ä. Men-ä talyp bilen görüşýän. Deprekçi görüşýäňmi Nury bilen? Görüşmejek bolsaňam ýok, ýöne şeýle gürledim diýsene. Mes 900 efirde 916 adam, 917 bolduklaý. Nury agam aýtýaň, Jigim, plançasyna gelýäň, Didarjan, oba, plan ýerde, plan sagatda men seň bilen görüşýän diýýäň, düşündiňmi? Menem göni Ondan, şoňalyk, talyp seň bilen şondan görüşýän. mysal üçin ikimiz. Görüşýäs diýdik-ä Nury dogry dämi agam? Efirem Näme görüş, açylan. näme uruşmana gelýäňmi? Näme etýäň? Men trenirovka Ýok, etmelimi? ýok, Näme ýok. etmeli? Nury görüşjek diýdi. Men Talyp sen görüşjek. ursaň erbetsin aý. Trenirovka Klassikada etmeli. senem erbet bolmaly öz wesiňde. Aý, bares dostum meň. Ýo, Boldy men näme? deprekçi. Ýo, men men Klassyk. diňläň ikiňem Simurany ikiňem bilýäňmi na aşaňy bogup Nurym aýdaýyn. saklaýardyň-a. Seret, Oguz Türkmen boly bir adamkärçiligi bolan adama meňzeş. Deprekçi ýaňky Didar gaty bir neme oglanda. Hameleon iki taraply işleýän, aňaryk işläberse, aňaram ertirki gün zyýan berjegini Ýene bilýär. gep başga ýaly. Bärik Görüşýäs musulmana-da erkek ýaly ýa-da Nur söz berip ýok. bilýäňmi? Erkekçe men saňa aýdyp otyryn, men gapyny açyk goýdum diýýän, sen wizam ýok diýýäň, bir zatlar diýýäň maňa. Ýok men Indiki aýyň alaýaryn içinde wizany, boldy, maý Alaryn, aýynda alaryn. men geldim diýde maňa jaň et, meniň telegrammamy bilýäňiz-ä hemmäňizem. Dogrumy? Nury açan Telegrammamy gerekçilik anda. Boldy, men ol efirde efir açyp, ina men gelýän, sen gelýäňmi, ina men şu taýyk ýetdim, men bu taýyk ýetdim, men onýa-da halamok. Düşündiňiz? Jaň edýäň, agam diýýäň, men iki günden barýandyryn diýýäň, boldy, menem şoňa görä taýynlygymy görýän. Barmy soragyň? Hiç hili ýok, indi ýöne indi seret indi. Boldy onda Häzir garaşýan. men barsam, men saňa jaň etdim diýsem, senem ýok jaň etmedim diýseň bilýäňmi, o bolanok agam indi. Dokazatelstwo Ýok. gerek-ä muny. Adamlar indi Dokazatelstwo näçe ýazanymy, ýazanymy Aý, ony skrinşot efir etdi açyp. alaý. Ýazanymy Ha? skrinşot etdi alaý. Ya Ýazanymy. montaž diýersiň agam indi ösdä tehnologiýa öňkülik Eý bar däl aro. bolýa tema ýapyldy. Ýok. Men bokuny çykarjak gel. Barmy Talyp başga Six soragyň? Flagsda uruşýas bolýamy Six Flagsda? Boldy, boldy, geliber, mesele däl. Bile münýäs Näme ol beýlekä. düşündirip, düşündirip aýdamdan soňam ýöne. Men seni Bolýa sag bol gowy Didar geleniňe. attraksiona Ýöne mündürjek, gel. geljek Geljekde Didar çykardym. Didar çünki Talybyň ejesine öýüne baran oglanlaryň biri hökmünde şular ýaly wideo çekip zat edip ýaňam Türkmenistanyň içinden girip otyrdy antenasam neme edip şolaň birdigi sud edildi şolaň biri şol oglan nesip bolsa Nury, Gollandiýa gelip maňa boksýormy jaň sen, jaň Nury? etjek diýdi. Jaň eder da inşallah. Nury sen boksýormy? Eý bir wagtlar-a boksýordym-a ýöne emojina zada gatnaşyp Nur aga. ýöremok-aý. Gel onda Ýaňky men deprekçi Ýewropada, bar-a gel sen bahana edip. Germaniýada şumat, gel. Gel ikimiz görşeli. Gel Näme bilýäňmi? näme O Nura uruşjak Seň bilen diýenok. näme Ýok, gel bilýäňmi? Seň bilen näme alyp bermedigimiz galdy? Onda näme götüň gyssa öz bolşuň bilen boluber-dä. Onda näme Ejeň dogan? amy saňa düşdüňmi? Ejeň amy saňa düşdüňmi? Talybyň Sen sesini ýaly diňle, talyp zaýalaň görmeli. aňyna beren eş. Aldyňmy jogabyňy? Ine ejeň amy diýdim men saňa. Düşdüňmi? Özüne göwnüň ýetýän bolsaň gel-de gözläý indi meni tapyber. Düşdüň? Bolmasa-da her gün dälirede kelläň stena urda özüňi üçünji etaždan oklaý aşak. Может bäşden oklasaň çaltragam ölmegiň mümkin. Zaýbal etdiňiz-laýow. Emaziniň nemesinden gelen ýaly-laýow baryňyz. Döwletşanyň ýanyna baryň gidiň-de görüşiň, bilmeýän bolsaň ugruny-ýoluny soraň. Deprekçi bilen Didar bilen biziň meselämiz bar. Çünki Talybyň ýaňy-ýakynda men efirlerde ýokdum bir aý. Şo töwir şonuň öýüne barypdyrlar, wideo çekipdirler. Bu haram, haram sökseňem sökdüň diýýäňiz-dä. Talybyň ejesiniň öýüne baryp, oňa ýalňyş gepler berip, oňa bular ýalyk zatlar edip, hä, wideo çekip, soňundanam siz prezidentimiziň ejesine, ölen ejesine ýetdiňiz. How diýýär. Ýetmän näme, baýam ýeter. Talybyň ejesine hormat goýmaýana, meň ejeme hormat goýmaýana, men näme üçin oň ejesine hormat goýmalaý? Ýa oň ejesi üýtgeşik ejemi? Hü? Talyp ejeňe azar berilme daýy ýöne. Beýdip seret Bizem Nurhan agam bizem ýüregini bizem çişirýän özümizi ha. Serdar Berdimuhamedow ýalagam, Gurbanguly ýalagam sylaýas. Şolar özlerini nähili sylaýan bolsa bizem sylaýas, düşdüňiz? Bizem türkmeniň goç ýigitleri. Sylamadyga-da sylatdyrýas. Özi nähili hereket edýän bolsa. Ýurduň içinde podly hereket edip, oňa, muňa özi etmese-de etdirip otyr-a. Bir gezejik şoň öýüne-de bardyranok. Näme üçin aktiwistlerden biri bir zat ýazsa derrew tapýarlar. Hökümede bir sözlem ýazýar. Bak, men bir sözlem ýazdym. Serdar Berdimuhamedow gowy wezipä bellenipdir. Jogapkärçiligi ýok diýip ýazanym üçin meni çagyrdyňyz are, haramzadalar. A o taýda biri meň ejeme çekip wideo çekip otyran bolyn buňa hiç hili zat edenoklar. Onda diýmek Indi Berdimuhamedowy zanaweska edip ulanyp men hemme kişiň ejesine sögüp otursam bolýan ekendä hä? Onuň men näme üçin ýetmeli däl Berdimuhamedowlaň ejesine? Ýene-de ýetýän, gaýtalaýynmy ýa ýene bir sapar? Şu taýda 900 adamyň içinde. Hiç gysganamok. Meniň bäş ýyl ömrümi daşary ýurtda maşgalamdan aýra goýup haramzadalar. Näme haky bar? Ejesi näme aýoň tohum tijini ýedi ýedi jetdinem sanaýan gerek bolsalaý. Nesil daragtyny tapýan internetden ýekeme ýeke sögüp çykýan baryna. Haramzadalar. Ertir Ertir protest mähriban watandaşlar inşallah ertir men protest etjek. Gurbangulyň suratyny, Serdaryň suratyny, Alişeriňkini, Abdyllaňkyny goýjak. Gowy prot inşallah elimden gelýän zady etýän, pul jemleýäs, protest edýäs. Her birimiz bir zatdyr etsedik, biz şu hala düşmezdik. Abdylla-da, Alişerem belki şu wagt içerde bolmazdylar. Sebäbi halkymyz naçar ýagdaýda bolup dur şu wagt. Sebäbi biz agzybir däl. Daže 5000 dollary jemläp bilemzok. Ýogsam TikTok efir bolýar welin hemme kim oklaýar. Ýogsam Abdyllaň ýanyna barýaňyz bir zat bolsa wideo çekip beräý. Zäherleýärler bizleri. Ýa Alişere baryp bir zatlar edýär. Alişer kä gahar elýär, emosiýaly gürleýär wideoda. Siziň üçin gahar gelýär. Siz bolsa daže bir 50 dollar, 100 dollar kömek edip bileňzok. Men Haýranymam ýanýa käwagt bar-a, gaty gysganç ýüregiňden goparyp berip bileňzok. Siziň üçin janyny orta goýup göreşýär. Ana aýaly aglap ýör Alişeriň düýn jaň edende aglap jaň etdi. Näme üçin aglady şu Alişeriň aýaly? Alişer üçin agladymy? Ýok. Alişer siz üçin çykdy. Sizem kömek etmejek bolsaňyz näle-ow biz onda adam-ow. 5 million halk-ow göti başy biri-birimize kömek edip bilemzok onda-da oturyp Ol barada gürläp ber, bul barada gürläp ber. Näme-ow? Siz kömek etmejek bolsaňyz, elinden tutmajak bolsaňyz, näme üçin Alişer baryp žertwt etmeli özi bilen? Nura, köp adam şoň nomerini zadyny bilenok dary, şoň nomerini belläp geçäý şu ýerde. Şu ýerdäkileriň köpüsi bilenok şony. Ibanyny bilenok, nomerini bellenok, şonuň üçin belläp geçiň. Aşakdan ýazaýyň watandaşlar. Näme men Millionermi ýa milliardermi men? Men hemme ýerik. Bolmasa men diňe size işläýin men. Iýmäýin, içmäýin, ýaşamaýyn. Siz howadan dem alybereýin onda, hä? Bar pulumy diňe onda paýlabereýin meň onda pulum. Men näme, nädip ýaşaýyn? Bolupdyr da onda howara. Sen näme üçin bereňok diýýär. Aý malatsy bar erkek ýaly. Ýüzüm bar-ow ýazman adamlar. Diňle, watandaşlar. Ukadyň nomeri barmy? Iban baram liçka ýazyň men size oklajak ibany. Maňa tiktokda liçka ýazaýyň. Nury aga bir zat soraýynda. Talyp saňa gidenok Mysal tiktokda üçin men dabara Kaýserde etmeden ýaşaýan saňa ha. sms gidenok. Ondan şo taýda tutulsaň göni Ankara ugradýarlarmy prosedura nähili gidýär? Prosedura aslynda ony ýaly bolmaly däl. Ýok. Şu wagt Ony ýaly Nura ýazmasalar prosedura Bir ýok minut ýerinde. dursana häzir pul pul mesele gürläp başladyk welin göni gürläp başlaýaňly. Bolýar. Ünsläp gördüňmi pul mesele Boldy pul pul garaşýan, pul garaşýan. jemleýäli zat diýýäň welin göni gürläp başlaýaňly näle otursana gürlediňä ýaňy. Biz şu Alişer bilen Abdylla Serediň Nury aga ýazýaňyz Nury aga size iban oklaýar Alişeriň aýalynyň ibanyny zatlaň ibanyny dawayte Türkiýede näçe ýüz sanak näçe müň sanak Nura sen adamlarymyz şoň ýaşap nomerini Seret, nomerini watandaşlar. belläp geçip goýulýar kommentariýada näme şo iňňe ýaly edip goýup bolýar aga şoň nomerini Hä şeýdip goýuň. pin edipmi pin pin Hawa. edip goýup bolýar diýýäň Hawa. düşündim Şu wagt iban köp adam soraýar bilenok şu wagt şony hawa kime ýatyrjagyny bilenok şoň üçin belläp bolýar geç Nura aga. Seret, men Alişer Sahatowyň gönümel özüne geçirilmeginiň tarapdary. Şoň üçinem men Alişer Sahatowyň kimde WhatsApp-y bar bolsa, öňden habarlaşýan bolsa, şondan habarlaşyp IBAN alyp bilersiňiz. Ýok, onsoň serediň. Alişeriň nomerini bilmeýänlere men Dilden aýt. WhatsApp-yny berjek Nura size. dilden aýt nomerini şu wagt. WhatsApp-yny berjek size. Bir minut. Plus 90 ýa-da aşagam ýazyň plus 90 501 357 90 357 69 57 357 69 57 öňem 501 ýazyňsana şu taýyk ine ýaz ýazdylar ine Oguz Türkmen ýazdy 501 357 69 57 watandaşlar şoňa çykyň whatsapp şo taýdan iban soraň size berer ola birinji ýol ikinji ýol Amerikadakylar talyba Ýewropadakylar maňa maňa entäk henize çenli neme ýok çünki men tagam hiç kime iban oklamadym daha çünki efirde otyryn hälden bäri başagaý ýöne size men bir gowy habar ýetirjek bir haýyrsöwer ildeşimizden 3000 dollar watandaşlar şu ýola ýekeje özüniň kömek etjekdigini aýtdy. Bir haýyrsöwer ildeşimiz bana kömek etjek diýdi 3000 dollar. Ýöne men kimdigini aýdamok, konýeçno ony aýdybam bilmeýän. Men syr mende mazarlyga çenli gidýär gerek bolsa bular ýaly maglumatlarda. Indi nesip bolsa men bu zatlarda ertir ýaňky neme Türkiýedäki gelnejemize barar ýalak ederin. Aslynda hasapda ýok efir. Men aýdypdym maňa we meniň dogan garyndaşlaryma, maşgalama diýemde Talybam bar, Alyşer dostumyzam bar, Abdylla-da bardy. Düşünmedikler üçin ýene bir gezek gaýtalaýan. Biz sizden soraşamzok. Türkmenistanyň demokratiklaşmagy üçin göreşýäs. Soraşmaýas ony. Ol soraşyljak zat däl, ol jedele-de ýapyk. Men jedelem edemok o barada. Türkmenistan demokratik bolmalymy ýa diktatura bolmalymy diýlen soragda demokratiki esasda dolandyrylmagyny biz sizden soraşman alýas. Şol ugurda-da şul inlemimiz gowy işler alyp barýarkalar degdiňiz-ä, meni goşýaňyz onda. Menem däliligime tutsam on sagat, on bäş sagadam efir açyp bilýändigimi size görkezdim öňem. Häzir men şu wagt mende sagat gije on iki. Maňa hiç mesele däl ertir gündiz on ikä çenli oturmagam. Mesele ýok. Ýagny eger siz başarýan bolsaňyz menem başarýan. Ýöne Efir planda ýokka şular ýalak wakalar döretdiňiz dänimjik men täzeden şeýdipjik efire çykmagyma sebäp getirdiňiz çünki şul oglanlar özi üçin göreşenok watandaşlar biziň üçin seň üçin meň üçin göreşdiler belkem men şularyň saýasynda birazjyk dynç aldym Nury sizem aga aldyňyzda bulary aýdyp dymdyrjak beräýdä bolýaňyz. ýaňkyny prosedura şu adatdan daşary gidýämi hyz gidýämi ýa ýa öňki biri yzyna gaýtda şoňky ýalak gaýdyp bilermi. Gaýdyp biler näme üçin gaýtman biler näme bularyň dokumendi zady hemme zady kak položno neme Ýo şu sygynmasy. Ankara baryp diýýäňä gün bir günde Ankara barmasy neobýçny zatmy? Neobýçny zat koneçno hawa öňki sapar daýynow sary taksa bilýä bildigiň sary taksi ýokmy aýaw Sinopdan Ankara taksili gaýdaýypdyrlar a Ony koneçno. Olar yzyna gaýtdylar dämi? Şolam yzyna gaýtdy hawa. Şo şularmy ýa başga birmi ol? Ol Baýram Allalyýew ol başga ol. Onda-da efir açypdym men. Ankaradan soň Istanbula ugradýarlarmy? Ola wapşe efirlere-de çykanok görnenogam şony şony alyp gaýtjak bolup neme etdiler. Ýo häzir bul Ankarada bolsa şo iş bulaň aleýhine gitse soň Istanbula ugradýarlarmy? Bilemok ondan soň nähili gidýär biz bu ýoly geçip göremzok sygynmadaky adamlaryň tutulyp deportasiýa edilenini entäk eşidemzok biz düşündiň sygynmada sygynma ine menem sygynmada gezip gördüm hepdede baryp adresim belli baryp barmagy yz berip ýa-da gol çekip gaýdýan bolsam men gaçyp ýöremok men kak položno hökümediň kontrollygynda ýaşap ýören şolaryň beren kimligi esasynda ýaşap ýören adam Aý ýok bolanok zat diýse indi gollandiýakyny sorasaň aýdyp bereýin ýöne türkiýaňkyny bilemok bolanogam diýilse şu ýurtda bolanok saňa saňa deport diýlenden soňam 5 ýyl 7 ýyl bäri ýaşap ýörenler bar şu taýda saňa biz beremzok sygynma sen deport ýurdy terk et diýenden soň 5 ýyl ýaşap ýören bar. Uly jenaýat etseňem seň ýurduňda tehlikeli berenoklar dämi ýam adam öldürseň daže berenoklar diýýärä Gollandiýada. Ýok berenoklar ho. Hiç bu taýlarda berilenok. Ýagny Türkiýä gezek gelende işte ýagdaý ortada. Garaz Ýa Türkden başaryp bolanokmy şu Aslynda Gollandiýaňka seretseň Ýewropaňka. Hiç ýerde-de berlenok, ýöne ýurduna baranlygynda türmä basyljagy, bak, anyk faktlar bolanlygynda hiçden berenok. Türkiýede bermez diýip çaklaýas. Ýani şu wagt bir gözdagy edip, birazajyk ortalygy garyşdyraly diýdilermikä diýýän, Kipr meselesi boýunça olam. Men men şeýle çaklaýan. Kipr meselesi bar. Aý birazajygam aktiwizm birazajyk gowşady diýip hasaplaýan bolup bilerler. Tak şto her hili nemeler bolup biler. Ýöne men çaklaýan ertir, birigün belki bir hepdäň içinde öýünde bolarlar diýip çaklaýan. Neme tar, uý neme Nury aga aşakda bir şoşo diýip biri bar şoşomaý şoň ady. Şo şoşo bara habarlaşyp bolýamy ýazyp bilýäňmi liçkama gürleşäýeli. Kemal ýaňa bir ejeňi ýatlatdyň ony ýene bir sapar ýatlatjakmy? Kemal boksýor. Hä? Ýo bolmaz sögmesene ýo biderene adamlar sögüp ýören zat diýip aleýhim ulanýarlarlaý soň girip. Diňle. Kakoý wopros takoý otwet alarsyňyzda. Gelen bolup bu taýda hawa meniň derdim hökümet. Hökümediň režimi we biziň maşgalalarymyza azar berýän adamlar. Ýaňky Didaram şolaryň biri. Meniň derdim şoň bilen. Sen näme gögerýäň? Hü? Kemal nol dokuz nol dokuz. Eger sen bolup biler, hawa. Bir gün Muhammedaly birini ýeňer, biri geler Muhammedalyny ýeňer. Muhammedalyny soň biri ýene başga birini ýeňer. Ýa Maýk Taýson bir wagt çempion bolup gezer, soň ony gelip biri ýeňer. Hiç kim dünýede ýeňilmezem däl. Demirdenem däl, Bakam däl. Bu taýda hiç kim batyrlyk ýa-da geroýlyk görkezmek üçin hem efir açanok. Sen nämä gögerýäň? Hä? Boksýormy sen? Ýa däl ýa boksýor. Seň ugruň boksýor bolsa git boksýorlaryň efirine gatnaş, şolaryň nemelerini gör. Ejeňe-de sökdürme biderek. Tak, başga temalardan e, temalara bökdük-de ýöne birazajyk esasy tema şoldy. 3000 dollary nesip bolsa ertiriň özünde e, ýa men meň üstümden ýa-da çerez başga hile ederin. Inşallah adwokada tutulmak üçin. Belkem belkem gerek bolmaz pula, pula gerek bolmaz. Oňa çenli goýbärler. Inşallah umyt edýäs. Şatlyk, satlyk diýleni blok edäý Nur Talyp diýe kim satlyk kim? Hany satlyk kim ma? Saltakmy? Saltak diýip biri bar. Hä, şaltak diýýär, dogry, dogry. Beh. E, Türkmenistanyň hökümeti ýene bir zada göz ýetirdiňizmi? Akkaundy ýapanyňyz kän täsirem edenok eken, şeýlemi? Hı? Türkmenistanyň hökümeti 2000 podpisçik bilen 1000 1000 adam efire getirip bolýan eken. Agam, meniň ol akkaundymy bilýäňmi? Şo wideo çekip e, paýlaşmaýyn diýip ýapdylar-a. Täze akkaunt açdym agam. Göni birinji wideo paýlaşdym, ony 300 müň adam gördi. Ýazýandyrlar olar. E, gözleýän adam, gerek bolan adam gözläp tapýar o akkaundy. Dagam Ýagny adamlar nirden habarlaryny eşitjegini bilenoklar-ow. Talyp Nurannaň özi tijary marka boldy diýýäňmi? Tak Hawa, şto. hawa, biz häzir iki bolup inşallah çykyş edip başlaly häzir. E, Öňe indi senem gapdaldan. Indi görerler nähili bolýanyny. Ýa meni dogrymy aýdaýyn Talypjan, birazajyk meniň illeşsemizden birazajyk nägileligim bar ýöne şular ýaly wakalar meni gyrada duranok, gyrada durup bilemok şular ýaly wakalar bolanlygynda. Aşagynda kim bar biljek däl, hökümet Türkiýäňki durmy, ikisi bile durmy ýa diňe aňary durmy? Ýa başga zat durmy biljek däl ýöne. Şul oglanlar e, öz maşgalalaryna gowuşsalar, ýagny men ýene birazajyk gyrarakda gezer ýörerin. Ol, ol birazajyk neme, hmm, Ol öz aramyzda birazjyk gepleşilmeli meseleler, çünki ildeşlerimiziň birazjyk egoist hereket edýändiklerine göz ýetirdim-de. Şu egoistliklerini halas etmek üçinem şeýleräk çäre görýän men. Gynansagam illeşsemmiz birazjyk egoist ýany. Diňe özüni bilýärler. Öz problemalary çözülenini bilýärler. Ondan soňam çözülensoňam çekip gidýärler. Ýani bir hili egoistlik barlaý bizde türkmenlerde. Diňe özüni bilmeklik. Diňe öz hojalygy, öz durmuşy, goňşym, golamym, obadaşym, watandaşym, welaýatdaşym, türkmenim diýlen düşünje ýok daraý bizde bir hili. Şoň üçinem munam terbiýeleme usullaryny işlemeli. Talyp dördünji adam kim geplemäne gelen şolam diýýär. Pýer Kardin dördünji adam. Hany maňa birazjyk rugsat beriň, siz gürleşiň oglanlar. Ýa-da alaýynmy? Gyýkbag etjekmisiňiz? Rza beýem geldi. Rza beý hoş geldiňiz. Abi merhaba hoş bulduk. Ben gerçekten şu Abdullah'a çok üzüldüm. Yani onun için ne yapabiliriz? Abi yani avukat tutmaya çalışıyoruz şu an. Ee, avukatlar da maşallah yani hani Türkiye'de fiyatlar enflasyonu var da doların da enflasyonu var galiba. Ee, 2500 dolar demişler. Biz de hiç araştırmadan sormadan tamam dedik biz o parayı bulmak için elimizden gelen yardımı yapalım dedik. Yani herkes 300-500 lira ne kadar yardım ederse. Ee, yayın başından beri 10 bin lira 100 dolar e, bir de 1500 dolar para bulunmuştu. Bir 3000'lik e, söz veren e, saygıdeğer bir hayırsever de var ama onu daha elime geçmediği için daha tam şey yapamıyorum. Öyle yani şu an e, çok şükür Türkmen kardeşliği bak bir gecede 5000'i bulmaya çalışıyoruz yani. İki kişi çünkü Çok bunlar. güzel 2000 bulmuş. İyi bir gelişme de. Avukat sonucunda bir sonuç elde edilecek mi? Gerekirse biz ben kendim ben kendim hazırım Ankara'ya gitmeye. Elimizden ne gelecek yapacağız. Maddi olarak da Abi ben sizin 200 dolar avukatlığınız, hazırım. avukatlığınız var mı? Yok Yani şimdi avukat avukat değilim ama oraya avukat sokmazlar diyorum. O yüzden. Vallahi ben ne gerekirse hazırım. Ben avukat değilim ama maddi Abi manevi avukat Abdullah için avukatlığınız yoksa oraya sokmazlar abi ya. Yani iş gönül isterdi ki tabii ki Ankara'ya gönderelim sizi hani şey yapalım. Ama oraya ya şimdi bu, bunların sadece bulunduğu avukat değil. Eğer adliye eğer bir kısım insan bulabilirsek protesto amaçlı, eylem amaçlı da olabilir yani. Abi ona hazırlanıyoruz inşallah. Yani o son çaremiz. Ee, madem öyle bir şey yapacaklarsa ka- ki yapa- yapacaklar sanmıyorum çünkü sonuçta uluslararası e, sığınma başvuru sahipleri. Yani şimdi uluslararası koruma başvuru sahiplerini alıp da Türkmenistan'a verecek kadar alçaldılarsa bilmiyorum hocam. Yani onu da benim zaten şu son Abicim zamanlarda e, şeylerim çok genişledi. İnsanlara olan düşüncelerim. O yüzden her şeyi bekliyorum yani açıkçası. şimdi Tür- Türkiye Her şeyde Avrupa hazırım. Avrupa Avrupa Mahkemesi'ne, İnsan Hakları Mahkemesi'ne üye ama dediğini yapmıyor. İmza attığı için de cezasını veriyor. 1 milyon, 2 milyon cezasını veriyor, dediğini yapmıyor. Şimdi şu, şu andaki Türkiye'deki rejim e, demokrasi olarak, kanun olarak, adalet olarak güvenmeyin. Aktivistler bence Türkmen aktivistleri Türkiye'den bir an önce Avrupa'ya gitsinler. Burada çünkü biz kendimiz Türk olarak kendi adaletimizi bulamıyoruz. Daha kalmış. Abi haklısınız zaten İstanbul'un belediye başkanını içeri tıktılar. Yani şimdi başka Yok söze gerek de yok yani. Türkiye'de adalet yok. Biz kendimiz kendi adaletimizi bulamıyoruz burada. Yani Ama bir bir an şey söyleyeyim mi abi? Bak eğer bu arkadaşları Türkmenistan'a bu sefer teslim ederlerse yani elimde var mı yok mu gerekiyorsa en en son bir tane canımız var şu dünyada. O kadar diyeyim yani. Her şey artık bu onu da emeğimin çoğunu da Türkiye hükümetine karşı kullanacağım. Yani Türkiye hükümetine karşı bayağı bir kullanacağım. Bayağı bir yıpratacağım. Sabah akşam videolar çekeceğim Türkçe olarak. Ondan sonra öbürünü yapacağım. Yani yeter ya arkadaş ya bir değil iki değil anasını satayım. Ki sen bu Yok arkadaşlara şimdi hangi bu adam hakla veriyorsun ya? bu Ne adamın yaptılar yani? uluslararası si- siyasi sığınma hakkı var, elinde kağıdı var, dokümanı var ve bunu Yani tutuklayabiliyor. Türkiye'de yaparlarsa ben adalet de diye bir yaparım. şey yok. Artık bitti yani. Böyle Gerekiyorsa daha kötü şey yaparım. Amsterdam'ın merkezinde yaparım. Çok kolay daha kötü bir şeyler yapmak. Bunun sebebini de Türkiye ile Türkmenistan'ı sorumlu tutarım yani. Bunu hiç hiç düşünmesinler. Yani kalkıp da artık böyle ya ben işte yaptım ettim dünyası yetti ya yetti gayrı ya. O ona saldırıyor, bu buna saldırıyor. Bu da buradan hazır tutmuşken bunu bunu yapalım diyor herhalde artık. Madem öyle işi çığırından çıkarıyorlar. Madem öyle tam çıksın ya çıkacaksa. De- Yani. Tam deli olalım yani. Ya artık kimse yani normal insan kalmasın istiyorum yani. Madem öyle delirelim herkes hep beraber. Bu Yeter şimdi ya. Ab Abdullah'ı gözaltına almanın se- sebebi ne bu? Açık bir sebebi var mı? Belli mi Ya ne? işte Niçin aldı? Türkiye'nin Türkiye'nin milli güvenliğine e, şey veriyormuş, zarar veriyormuş. Evet. Düşün yani. İnan yani inanabiliyorsan. Kod koymuşlar öyle. Türkiye'nin milli güvenliğine zarar veriyormuş. Avukatlardan ilk aldığımız bilgi böyle. Nasıl Vay oluyorsa anasını. Türkmenistan Türkiye'nin siyasetine hiç karışmayan arkadaşlar Türkiye'nin milli güvenliğine zarar veriyormuş. Gel de inan yani. Anlaşıldı. Bunlar e, Serdar'la anlaştılar. E, mümkün olduğu kadar tek tek toplayacak. Abi Ve öyle yine yani elde tutulur elde yine söylüyorum. tutulur bir şey değil Türkiye'deki yani. Türkiye'deki Türkmen aktivistler kardeş ülke diye, Türkiye'de demokrasi var diye kesinlikle Türkiye'de kalmasınlar. Ya yok Çünkü zaten abi bizim, bizim kalbimize zaten nefret tohumunu ektiler de bunu bir biz er geç sonunda hesabını soracağız. Türkmen halkı olarak soracağız hem de. Yani Türkiye'deki Türkiye hükümetinin abi Türkiye'deki o zaman dış hükümet AK Parti'ydi. Şimdi onlar yok. Şimdi biz varız. Yok biz ona da kanmayız abi. Bunu artık böyle bir kere yamuğu atan ikinciyi de atar diye her geldiklerinde yüzüne vururuz biz. Fark etmez abi. Bunu izin verdirmeyecekler abi. Madem öyle önünü alacaklar. Yani Tü- Türkiye Türkiye'nin bir tek mi adam var ya? Yani hiç mi yok ya Allah aşkına ya bir Türkmenistanlılara sahip çıkacak dernek, ne bileyim ülkücüler, ne bileyim şu bu hiç mi yok ya? Allah Allah. Yani ben yarın öbür gün 90 milyonu s- sorumlu tutarım yani bu konuda. Hiç şüphelenmesin. Ki bunu da Türkmen halkına anlata, anlatabilmek için elimden geleni de yaparım. Ya bu kadar da olmaz arkadaş ya. Türk'ün Türkiye yaptığı s- şu an düşmanlıktan daha büyüğünü başkası yapmadı ya. Biz de Türk'üz Sonra lan. Benim, maalesef Türk Türk benim adım Türkmen lan. kendi Türkmen. kendine adalet sağlayamıyor. Türkmen'in Türk kelimesi var ya. Allah Allah ya. Sen ta- tarihimize bakarsak Oğuz boyundan geliyoruz hepimiz. Aynı soydan geliyoruz. Al Alparslan, Toğrul Bey'den geliyoruz anasını satayım. Gene Türk'ün Türkiye yaptığı düşmanlıktan başka kimse yapmamış ya. Sonra da konuşuyorlar. Yok şunlar sırtımızdan vurdu. Yok Araplar sırtımızdan vurdu. Bizim sırtımızdan kim vuruyor şu an? Ya kardeşim şu andaki rejim sadece paraya bakıyor. Şu andaki biz bizde adalet yok, kanun yok. Kendi Abi gerekirse çıkarttığı Türkiye'yi ayağa kanun kaldıracağız abi. Yapacak bir şey yok. Gerekirse Türklere Ben şu hitap anda edeceğim. Türklere rica edeceğim. Ayağa kalkın yeter diyeceğim ya. Nedir bu çektiğimiz diyeceğim ya. Nurcan ben senin vaktini Kalksınlar almayayım. abi. Ben olayı, olayı anladım. Sen bana WhatsApp'tan bir IBAN gönder. Ben e, kendi gücümce kadar bir katkımı yapayım. Gerekirse Ankara'ya gitmek gerekiyorsa ben hazırım. Tamam abi. Allah Zaman, razı olsun abi. Yok seni tanıyorum zamanınızı zaten almayayım. ya. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Rıza Sağ ol abi. amirim. Allah razı olsun. Efendim Rıza Amir diye film var biliyor musun abi Arka Sokaklar? Ya abi sen git boş ver dinleme bunları ya. Sen bana bırak boş ver. Kafanı yorma bunların sorularıyla. Hüsnü Çoban. Görüşürüz abi. görüşürüz Rıza abi. abi. Dinliyorum ben. Görüşürüz Anlamadım eyvallah. ama. İyi akşamlar. Eyvallah. Meşgul etmeyeyim ben sizi. Alttan dinliyorum. Tamam abi eyvallah. Adam gelip sergozny gürrüň edip oturan senem bara durup durup berýän soragyň nälaý? Aýam Bir neşelendirjek bolýan da azajyk o bir ýöne. Serýoznyrak bolaýyň o birazjyk o bir bir nälaý bir Adamlara o. gaýgylar öýtmesinler diýen de ýok. Äý o neşelendirjek bolýaň nämäň neşelenmesi aý o Abdylla bilen Alyşer göz astynda ýatyr deportasiýada bolup bilerler her zat bolup biler sen neşelenmäň gaýgysynda o beýtme o bir masgara edäýýäňaý menä seni bir geleý bir şulam erbet oglan däl zat diýip bir halka birazjyk bir söýgi döretjek bolýan sen bu tersine çapýaň soňundanam meni Ýok boldy ýigrenýäler boldy agam düşündirdiň düşündim soňam şu. meni ýigrenýäler diýýäň o men günäkärmi onsoň oňa Aýal Öwezgeldi çaga ters ýaly-da. ýaly ters ters gürleýär soňundanam agam maňa agent diýýärler diýýär. Bu deprekçi bilen mugallym bara ýegenleri massaž edip tagam gowy enerji alýalar ha oşa ýetenom size. Ana aldana jogabyň şo bolýa iň soňunda. Neşelendirdä şu wagt Pýer Kardin ýene. Hawa şoň bilen neşäňizi gowy alýaňyz ha başga näme neşe gerek size. Kokos deprekçi. Owa. Alo, salam aleyküm. Agamyň merhemeti güýçlüdirlaý sag bol agam saňa ýalkasyn. Näme üçin şu Hawa. deprekçi zat düýnem çykdy agam talybyň efirinde agam näme üçin aşakdan çek çek diýip berýän. Eý deprekçi agam düýnem çykdyň Didar oň ady öňňünem çykdyň Didar. Oguzhan senem çykdyň agam men saňa ýene bir sorag berin. Onýa halka kömek edesiň gelýän bolsa düýnem aýdan agam ediňä näme üçin edeňok. Kokos men efire talybyňka. Hawa. Haçan Kokos girdim men efire. Çykdym kokos men men Sapar Ataýewiçden düýn diýdiňä Moskwadaky oglanlar diýip men çykdym bu ýok. Ýo bolýa şulam girdi agam adyny üýtgedip girdi onýa etmäň agam o efire girdiňmi agam E ýaňy talyp ýüzüni açyp otyrka sesini ýapdy şu wagtda talyp. E o Nuryňkada giren agam onýa etmäň o agama onýa kömek edibilen halka kömek ediň diýip düýnem aýtdym. Ýaňky diýýän zatlaň o Saparmyrada biziň prezidentimiz biz onymyz o prezidente degip bularam degenok o agam. Ýöne prez Türkmenistanda bolýan zatlary eşidip görüň o siz o. Halk kösenýär onanýaňyzmy halk kösenýär ho halk kösenýär. Onda näme üçin beýtýäňiz düýn dabawt et diýdiňiz. 4 sany girdi. Ynanýam dabawtda düýn. Deprekçi Diňe aç. halka duşman adamlar edip bilýär. Aç. Düýn aç agam men dabawtym et diýip bara 4 sany adam girdi. Aýtmaýyn men atlaryny. Men etmeýän agam. Meň akkauntym meň men adama ýamanlygym ýok. Kokos 177 saňa goşuljak boldummy men? Ýok, dur, seret ýöne aýdýan men saňa. Ony etmäň maňa goşulyňyzam gerekýä, men halk bolup giren agam bylaň hiç deme tarka ýene zadyňam Kokos etjegim näme ýok. diýjek bolýaň agam bir doly düşündiräýdä. Bolýa Şu wagt men sen goşuljak sen men sen plana diňle, edemok sen diýýäň diňle a. o Saňa ýokarda diňle agam Oguzhan aýdjak. düşünýändir oňa. Sen diňle Oguzhan düşünsin, soň Oguzhan saňa düşündirsin. Hemme akkaunt bir akkauntdan girip otyrsyňyz o onýaly etmäň o agam halk bärde prosto erbet zatlar tarapdan tutanok how. Hälene diňleýän ýöne Nura çek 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 diýen talyba çek çek diýen çekenok hiç hili. Çekeň o çekiň aýdyp berjek men gürrüň berjek size. Näme üçin gürrüň onda halka kömek edýän bolsaňyz bärde efirde beýdip ol prezident ol himäň ol neme Hiç kim prezidenti ýamanlanok how. Talybam Nuram ýamanlanok gerek ýerinde. Ýöne dogry aýdýar hakykam. Kösenýän halk kän. Türkmenistanda kösenýän halk kän. Halk diýip bir zat bar bilýäňmi? Kösenýän kän. Ony etmäň how näme üçin edýäňiz how. Sesiňizi açyň-a näme üçin açaňzok. Ha boldy kokos bagyşla agam. Kokos özümize kömegim ýetenok meňa ile kömek etmände ýagdaýym ýok indi şu kömek soraýaňa jogaby meňa bilemok depreçi sen kömek edip bilýäňmi. Ýok dogry aýtýa kokos beh şu wagt gaty pikirimizi üýtgetdiňaý dogry aýtdaý agam menä efirden gitdim kokos senem gaty dogry aýtdyň. Massažlaryny edip gelsinler o seslerini açýarlar onsoň polny. Ýo, Nury, o ýadyňa düşýärmi? Başda efire girip başlamadyň talyp. Şo wagtlar şu gürrüňler bolýardy, bilýäňmi, halk kösenýär zat, bir üstünden bir ýarym ýyl aşdy, ondan soň sen level atladyň, biz level atladyk, bilýäňmi, muhabbetimiz belli bir ýere geldi. Indiden soň muň aýtýan gürrüňi, dogrymy aýdaýyn, maňa hiç hili bildirmedi. Kokos bagyşlagyn, ýöne aýtýan zadyňy hiç hilek men wasprinmat edemok. Seret men bir zat aýdaýyn onda. Demokratiýaň nämesini gowy görýän bilýäňizmi? Diktaturalarda adamlar aslynda köp adamlar tananoklar. Şo bir adamyny tanaýarlar. Diňe şol öňe sürülýär. Indi biz aktiwizm döränden soň Gurbanguly aý men çekilýän diýdi, ogluny orta sokdy, indi gyzyny sokup ýör, garaz bulaşyp ýör. Ýöne oňa çenli diktaturalarda Türkmenbaşy waka diňe Türkmenbaşy, Gurbanguly waka diňe Gurbanguly. Demokratiýaň nämesini halaýan indi? Demokratiýada ine deprekçi tanatýa özüni didar men diýip. Bir çykýa ine kokos çykýa öz pikirini aýdýa, talyp çykýa, men çykýan, ýene biri çykýa. Durmuş has reňkleşýä. Adamlar Tanaýan adamlar köpelýär. Gowy adam gowy bolup gitsin. Erbet adamam erbet bolup gitsin. O tapawudy ýok, aktiwistmiş. Aý men şuny söýýän, ýalňyş. Ol şuňa barýar ol. Aý ina ol namaz okaýarmyş, boldy men şony dogry, dürüst adam diýip hasaplaýan. On ýaly däl ki. Her namaz okaýan şu wagt dünýede gowy adammy? Däl. Her aktiwistem şon ýaly däl. To ýest aktiwist bolany bilenem ýa-da geptiwist bolany bilenem, boktiwist bolany bilenem Näme bolanam bolsa, şol özüni şon ýalak edip tanadýar. Goý, gowy adam bolsa gowy bolup gitsin, erbet adam bolsa erbet bolup gitsin. Şoň üçin men deprekçiniň, Didaryň özüni erbet tarapdan tanatmagyna-da garşy däl, gowy tarapdan tanatmagyna-da garşy däl. Gowy bolsa gowy diýerin, erbet bolsa-da meň meň üçin erbet Nury, bir hasaplaýan bolsa munçuk men diňle meni. Bir mundam. Ýoksa Azatlar hiç zat ýöne özüniň hälem çek gazanasyny çek öz diýmem-de abraýyny şolaň gepine görä Aýtjak bilen Oguz han açam sen sesiňi. Açyk sesim Deprek Oguz senem aç. Hakoşjan aýt. Deprek Aa, amca. ikiň ikiň ikiňki bir zat o akkaundyňyz o ýöne diňle meni. Ýöne Nämesi diňle bir zat aýt o ow agam jan nämesi o bir zat näme şu wagt üçin bir etýäň zat aýt men bolsa saňa nämesi bir zat ow näme gürleýäňaý kokos Ikisi bilýän başga adamlar bulaň o senem garyşdyryp. Owalay goýaýdar o kokos. Akylly gürlän bolýaraý. Kokos ikisi başga adam ýaňy şoň nemesi gitdi biraz. Ikisi başga Şoň adamlar. diýýän ýar o. Kokos tema bar Moskwadakylarda Nurandaň yzynda iki sany tutulan ykbally çözülmeli adamlar bardy şu günki tema. Sen öz aladaňy ertir bir gün geldi arkaýyn edäý şular gelensoňlaý şulara diý Alişer Abdylla şolar edip berer seň aladaňy. Ine bu günki günde alada seňki dällaý birazjyk seňkiden wažny aladalar känlaý. Hawa. Oguz Türkmen. Ýok Alişer Seret. Alişer Sen-ä näme dur. edipdir Diňle. Alişer bolýa İkisi Alişer näme başga edipdir adamlar. dur dur Dur. dur diňle meni Alişer Kokos näme bir edipdir munt. Al Alişeriň efirine talypda wagtam men oturyp gördüm Alişer näme edipdir agam men-ä dogry dogry düşünemok ýöne Alişer näme edipdir Etmediginde Täze däl o kömek etmeli how näme gürleýäňaý kokos ullakan oglan bolup how näme edende näme saňa şu günki Etmeli günde. adwokadyň gürrüň gidýär. Seret Oguz Türkmen sen-ä A diý Didar senem B diý. Ikiňizem bir wagtda diýiň hany. Dogry, Bol bolýa. Didar. Bir, iki, üç. A. Aý, senem biz oýnaýaň-aý, Nury, Aý ýaman dogry, biz agam. oýnamaly, däli, däli. Ýo, seret, Didar, sen-ä S diý, Aý menem Z 10 sagat diýeýin. geçip gidenden soň siz oýnaýmasaň başga näme etjek o. 10 sagat boldy efirde oturanyma. Beýtmäň aga, menem birazjyk bir içim gysyp. Nur çagalar gowmy Adamlar uklap öýdäkiler otyr, öýçenler. oýandyrayyn zat edeýin. Oguljyklaň gowmy okuwlary zatlary. Biriňem mä diýdiň diýýä. Bolanda talyp ikiňiz bir adam däl-ä girsin ikiňiz bir adama meňzeýäňiz. Nury, agam häzir bara nesip bolsa talyp gelensoň ýaňky şu ejeli temany açaýylla bara men çynym bilen ýan bir hili Ýok ýok sen deprekçi däl bolýa däl Nury senem bilemok sensiň öýdýän diýdi ýapaýda şu deprekçi ýöne asylyşyp durduňmy. Deprekçi bilen ikisi bir däl adamlar garyşdyrdyk belki şu güne çenli ýöne menem kän üns bermedim welin şu bir aý birazjyk Dynç aldym zat etdimde sizede açyk görkezdim ikisi bir adamlar däl ýöne menem garyşdyrdym we halallygam soradym ýaňy eger diýdim ýalňyşlyk bilen töhmet atan bolsam hakyňy halal et yzymy alýan Oguz Türkmen seni deprekçiň aýdan zatlary bilen garyşdyran bolsam ýöne Sen Sen düýn ol Nury eden ä, işleň agam, ýazyp agam duran diňle serişdelere efirde garyşdyran unutmadym. ýok. Gatnaşyp diňe Nury gatnaşan tagam Nury üçin geldim. Ýöne agam seret diňle Aa meni. kakos diňle ella Nury aga şu kakos diňle lan kakos gel aýdan agam näme meseläň bar. Oguz han düýnem girdi şul şu sesden girdi bilýäňmi? Girdim Telefonyň owo sesi girdim üýtgetdi. giremok diýemok Sapar Ataýewiçden girdim owo ondan kakos aýda aýda näme mesele. Düýn talybyň meselesinde başga zat gürleýär, bu gün seňkide başga zat gürleýär agam. Näme gürleýän men talybyňkyda näme samsyk akylly syrajak bolýaňa şu taýda men düýn gürledim howwa diýýän saňa näme meseläň bar. Agam gowy adam Tamam dälem bu bolsa düýnki şu hasabyny gürlenen zat däl o hasabyny Alişer bilen Abdylla irýä giç şoňa berer kömek a. çöplenip otyr. Irýä giç berer agam. Şu wagt. Şu wagt häzir ser ony herimiz bir ýurtda, şoň üçin edibiljek zadymyzam ýok paka. Ýöne deprekçä öz adynyň Didadygyny özi aýtdy. Men baş harpyny aýdyp berdim diňe. Galanyny özi aýtdy. Şoň üçin Öňem bilýäne meňzeýär. Nuranda bir hili gürleşik Deprekçi sen gara Didar, to ýest, oň ady Didar. Ýokarky Didar däl o, başga at. Oguzhan, düýn Saparmyratdan girdiň-ä, näme üçin maňa şo giden akkaunty dabaýt etdiňiz-aý meni, şony aýdyp ber maňa. Bolýa şony aýdyp Başga zat boldy bagşy meni dabaýt etdiň, blok et meni. Bu gün saňa men hiç zat kommentariý goýup bilemok. Tema Alişer bilen Abdylla kömek Kömek edip Ýok, bilýäňmi 100 dollar? bolýa, edil, Kokos. ony sen etjek, ony düýn etmeli, ol haçanky ýatan Sen adamlar kömek olar, edip ol. bilýäňmi Alişer bilen Abdylla üçin 100 dollar? Hawa ýa ýok? Haçanky ýatan 5 adamlar. dollar. Haçanky ýatan adamlar agam olar. Haçanky diýä şu Haçanky jun däl-ä. 28-ine girdi o. 28-ine giren 28-ine. ony sen Talypdan sora, Talyp gowy maglumat bilýändir, Nurdanam beter bar-a. Ewaý. Serde başga zat gürleýär-dä, bulla akylsyrajak. Bilýäs o hemmämiz şu düýn tutdy, irden tutdular. O Nirden maňa alyp gyzykly biler? däl maňa dabaý Birinji ugratmaň nirden? maňa ýöne diýjek bolýan zadym meň akkaundym maňa opşam ugratdyňyza düýn men wapşe hiç dabaýt etmeýän näme üçin bilýäňmi ha näme üçin dabaýt etmeýän bilýäňmi ha sebäbini bilýäňmi sebäp diýende men halk boýunça giren talybyň efirine giren tak men düşündiňmi Seň akkaundyň açyk go nädip dabaýt edip etjekkäl o. Bolýa men gerekgä dabaýt etme kokosjan ýöne şu gün problemamyz Alişer bilen Abdylla on dollar kömek edip bilýäňmi şular üçin hawa ýa ýok. Näme? Ýüzüňi aç edibilýän men. Hakyky bolsaň Meň edibilýän üçin men etme o, bular üçin ed o, meň üçin etme. Näme üçin edeýin men olar üçin? Men talyp bolsa diýse mesele ýok edýän men. On dollar. Biwaý talyp bilen bir ýolda bular o, doganlar ýaly görýä biri etdä on dollar kömek. Ýok sen düşünmediň-a seret ol seret diňle meni Alşir Alşir asly Çärjewli men efirine gatnaşýadym. Ewa Näl asly gatnaşýan näme talyp işiň bar efirine seň girýädim. türkmen oba aý bolsam Asly bilen gurlaýara näme nur işiň seret bar oň bulaşdyrjak näme bolýar o. tapawudy näme? Çärjewli Onsoň bolanda Şu näme? kokosy aýyrsana heý düýnem gelip manysyz gürleýär däri. Aýyraý şuny kelle gowy däl o Aýyryň şuny. aýyryň. Diňe aýyryň, diňe Agam aýyryň. özüň gidäýsene borly men çykaryp Diňe oturman. aýyryň. Bar Diňe çyk ýok aýyryň. bol kokos pul ýok saňa bu gün Alişer Abdylla üçin çöpleýäs. Wah maşallah maşallah. Berip Bolýa agam bilýäňmi jan kömek? saglygy. Kokos kömek edip bilýäňmi şol oglanlar üçin on dollar çöpläp bilýäňmi ýanyňdakylardan her kim on ondan 50 adam çöplese 500 dollar bolýar. Men aýyrdym men kömekleşdim gidibilmän dur hälden bäri. Bäş Nur bir welaýaty sorag bäş bar. bäşisi Ine, bilen bile Nur agam gujaklap bir sorag bilmeýän bar ine. meň bara öz radnoýym bolaýow isleseň bara. Ýöne ýalňyşyna-da ýalňyş diýmäni başarmaly. Her kim birek birege ýalňyşyna ýalňyş. Men mysal üçin äli Alişer bilen Abdylla dagyň azajyk ýalňyşynam aýtdym. Hany görüşmediňiz, käbir zatlary men Türkiýede diýip aýtmadyňyz, näme o zatlar ser ona sizi goramadymy? Goramady anha. Şoň üçin çekinmäň aýtýan zadyňyzdan. Diýiň. Gerek däl ol. Ýa diýmän gezdiňiz, ser ona sylap goýmadylar-a. Eý şular-a Türkmenistan hökümedine çagyryşam etmedi-aý, şular pylanam etmedi-aý, ýa näme-de etmedi-aý diýip sylap goýmadylar gyrada. Şoň üçin bysmylla gerekkä. Nur aga, Istanbulyň belediýe başganyny alyp gitdiler, onuň galan zady pikirlenmek. Bir azajyk men bilemok, men özüm şeýle. Ýagny ol oglanlaryňam indi ýaradylyşy üýtgeşik-dä, näme meň genetikamyz hemmäňki bir däl. Şonuň üçin oňa-da hormat goýýan, etmek islemeselerem ýöne bir azajyk özüm şon ýalak bolamsoň belki Türkiýede men dernegem açýadym, çagyryşam edýädim, konsullygyň öňüne geliň diýýädim, tutubam alyp gitdiler. Üç-dört gün ýatdygam, polisiýaň aşagyndaky reşotkada-da ýatdyk bir gün. Maňa nä, çykdym, çykan günüm ýene efir açdym. Ol bir oglan bardy. Bilýän bolsaňyz, bilýänsiňizirlaý, ýol ötenini gaty erbet, gaty sürýärdi maşyny, taksist özi. Postoýanno gaty sürýär. Şoňa belki ýüz gezek aýtdylar, Eý, sen bir gün ölýäň-eý, sen muny ýaly gaty sürme, haýal sür. Hawa, näçe gezek maşyn towlady, ölmän sypdy näçe gezek. Aparatça bilen sypdy. Ýene sürüp ýör-ä gaty. Biziňkem şon ýaly. Biziňkem şon ýaly watandaşlar. Öldümi soňunda Nury öldümi? Soň pahyr öldi ha we ýene şu awariýadan ahyr soň öldi welin. Waý pahyr bolupdyr diýmediler-de, ahyr ahyr öldi diýdiler diňe. Özüň oňa deňeme öläýme bor ony ulkar Ýok öljek däl men edil men edil oň oňky ýaly däli işler edenimi edenimden şular ýaly işler edenim dogry hasaplaýan-da. Ölmäge taýýar diýýäň-dä mesele ýok. Ýok men ýöne hany hemme zada taýýar ýöne onunjy etaždan böküp Eý Alla men böksem meň janymy alarsyňmy ýa almarsyňmy hany men seni synap göreýin diýip Hudaýy synajak aladam ýok. Menem şertlere görä hereket edýän ýeri gelende belli bir derejede. Ondan aňyrsy Hudaýyň işi. Men öz etmeli işimi edeýin, öz borjumy edeýin, goramak Hudaýyňky. Ýöne men beýdip göz görtele oda eliň soksaň, oduň ýakýanyny bilip eliň sokup durmarsyň-a oda. Ýöne biziňki häzir edýän işimiz hökümediň aýybyny açmak, kemçiliklerini aýtmak, halkyň tarapynda durup şu zatlary agzamak. Halk muňa şu gün düşünmese-de geljekde düşüner, hä, şular dogry iş edipdirler diýip. Nury, çagalar gowumy öýdäkiler? Gelniň Şükür elhamdülillah. Allajana şükür. Semräpsiň aý azajyk genjem gowy seredýä öýdýänow. Aý, üç wagtyna nahar, şweski stol, isläniň iýeniň öňüňde, iýmeseň arkaňda. Şu gün ýöne efir açanym bäri siz bilen otyryn, naharam iýemok. Elimem degmedi daže nahar iýmäne. Sagat üçde daýyn açaýdym öýdýän-eý. Şu wagtam sagat mende bir bolup dur. Näme kartoşka, patata. Patata. Pommes. Ýok, Germaniýada pommes, a bärde patata. Ajy öldük ýazýar abi. Biz Serdar Serdar Amanow pahyr ömür duşman bolup gezdi. Gel ýüzüňi açyk gürleş diýseň-ä başarmarsyň-a ýa. Ömürem bar-a meň wideolarymyň aşagyna ýaltanman, menem muny ýaltanman blok edýän, soň tiktogym blok bolýar, täzesini açýan bu görgüli Tiktogym açylýara täze. Bu ýene gelýä. Ýene duşman. Näme etdimeý Serdar Amanow? Serdaryň öweý jigisimi näme sen? Dönük bir sypsa ýene bor duşman diýýä Nury aga. Hä? Goşgy bara dönük bir sypsa ýene bor duşman diýýä. Şoda. Olaram dönük halkyň dönükleri-dä. Çünki halkyň ýanynda durmadylar, halkyň problemalaryny agzamadylar. Olaram dönük. Nury aga seret Halka tarap. sorajak. Hı. Indi şu wagt halkyň arkasyny zadyny alýas diýýäňiz-a. Indi halkyň içinde gollaýanlaram bar-a, olaň arkasyny kim almaly, olar nähili tarapdan arkasy alynmaly? Mysal üçin, gollaýanlar bar, deprekçi, ýaňky Serdar diýdiň, ýene üç-dört sany. Olaň arkasyny kim almaly bolýar? Siz-ä o halkyň arkasyny alýaňyz. Bu halkyň arkasy näme olaňky nepraw bolup gidýärmi? Ýagny Gurbangulyny gollaýan halkyň diýýäňmi? Aý indi ýurduň nämesi sen şu wagtky näme? Gurbangulyny soragyňy bir açyklaşdyraly ilki. Gurbangulyny gollaýançylaryň arkasyny kim almaly diýýäňmi? Owa. Efirde siz olaryň arkasyny ýokmy indi? Gurbangulyny gollaýanlar size garşy hasaplaýaňyz, Gollamaýanlaram siziňkilik edip hasaplaýaňyzmy? Bütin halky özüňkilik diýip hasaplaňyzokmy? Netralny sorag birden ne prowokator diýseň ýapaý tema. Bilýän, bilýän. Indi saňa sorag. Welaýatlary al al. Welaýatlary ýok ýok. Al al sen. Ýok istemiyorum ya. Sag ol kardeşim. Eyvallah. Düşünmän ýeter. Şimdi welaýatlary Aşgabada salmaýan biri bar, bärdenem biri aç diýýän biri bar. Dogrymy? Aç welaýatlaram girsin diýýär. Indi Dogry. muň ortasy näme? Muň ortasy ýok. Şeýlemi? Ýa o taraplyksyň, ýa-da bu taraplyksyň. Indi welaýat ulaglaryň girip bilmeýänligi halkyňky, girip bilýän Eger girip bilýän bar bolsa, ýa ýokary wezipelidir, ýa-da hökümetde bir ýerde işleýändir, daýysy bardyr, onsy bardyr, girip bilýänem bolsa, olaryň üçin on ýaly gadagançylygam ýok. Indi sen olara nädip halk diýibilýäň-aý? Şu jaş ýerini düşündirsene maňa. Ýo, agam seret sen şeý diýýäňmi? Oňaran etsin diýilýän düşünje dogry dälmi? Oňaran etsin, Oňaran oňarmaýan oňaran etsin boljak bolsa dur onda bolýa oňaran etsin boljak bolsa dawaý onda welaýatlara erkinlik welaýatlara awtonomiýa bereli. 5 welaýata her welaýata dawaý her welaýat özüňiz oňarsaňyz özüňiz şu aşagynda ýeriň aşagyndakylar siziňki satsaňyz satyň Gazanjynam özüňiz sowuň, öz asfaltyňyzy oňaryň, öz sadyňyzy oňaryň, öz isläniňizi ediň diýsin. Onda dawaý ony edeliň. Hä, welaýatda Onda kanun, konstitusiýa näme gerek waý? Oňarany, oňaranyň ogly bolsun etjek bolsa. Ýalňyşmy ýa meňki? Aýda. Aý, ýolbaşçy däl-le onda sen diýjek bolýaň şu wagt welaýatlarda gazanylan girdejiler her welaýatyň özüne siňdirilsin, paýtagtda çykdaýjy edilmesin diýýäňdä Aşgabada ýa Ahala. Oňaranyň, oňaranyň ogly etjek bolsaň welaýatlary şeýdip özüne bermeli bolýaň-a, oňaranyň ogly etjek bolsaň. Çünki meniň Mary welaýatyndan çykýan gazymy men Mary welaýatyna siňdirsem daşam edýän, oňarýan hawa. E meň Mary welaýatyndan çykan gazy alyp Aşgabada siňdirip soňundanam oňaranyň öli bolsun o nähili bolýar-a? Hä? Aşgabady elip edip köçelerini Bilmeýän temam, asfalt edip, o temany bilemokdym. Pil çekip zat edip soňundanam welaýatlara-da oňaranyň öwli ölsün. Men oňarýan hawa nädip oňarýaň? Mary welaýatynyň gazyny alýa, Balkanyň nebtini alýa, Lebabyň gazyny alýa, soňundanam diýýä oňaranyň öwli bolsun. E seň gürrüňiň-dä şo. Ýok, dogry şu açyklyk getirdiň, o tema boýunça düşündim. Düşündiňmi? Deprek çekip düşünýärdiň meňzeýäň. Welaýatlygyň welaýatlygy welaýatlary alalyň danym hanlyk edeliň. Am Mary Daşoguz Mary näme etmeli hanlyk edeliň, Daşoguzda hiç Lebap zat hanlyk çykanok edeliň. olar aç ölmelimi? Hä? Daşoguz aç ölmelimi hiç zat çykanok-a Daşoguzdan olaň halky näme etmeli bir Aý million ýakynam halky bar. Aý, Daşoguzda-da galan welaýatlar bolup eýe çykarys-da indi, ýok, Oňaranyň köşede ogly görmeýäs-da. bolsun diýseňem, oňaranyň ogly Haramzada bolsun diýäýýä. Gurbangulyny aýyrýançak, düşündiň? Gurbangulyny, Berdimuhamedowlary gysyp çykarýançak olara mekläris, ýöne Berdimuhamedowy aýramyzdan soň olar ýaly zat bolmaz. Men olar ýaly zada tagam garşy. 5 Demokratiýa welaýatyň geçirjek Nury. 5 Demokratiýa welaýatyň getirjek bolýaň ýurda. Aşagyndan çykan zat hemme ýerik deň paýlaşylmalydyr aha. Oňaranyň ogly bolsun diýseň deň paýlaşylmaz a. Oňarýanyňky bolar a diňe. Ol Gollandiýaň girdejisi nämeden? Umuman nämeden neme edýärler? Nalogdanmy? Nalogdan. Nalogdan we Gollandiýa Rotterdam. eksport nämäni edýär iň köp? Nämesinden Esasy eksport Rotterdam önýän port zady? bar. Port bar şu taýda. Orsaň gorkudan portumy ýa orsaň ýykgyç uruşda ýykjak olarmy şo porty näme etdiler gollandlarda birinji port barmy? Hä gämi ýasaýardy o gollandlar birinji gämi ýasa uly uly Bar gämi bularda. ýasaýardy. Eý bular malades-laý. Ýo gämi Bular ýasap başlan birinji ýurt şolar dämi Nury? Hı. Gollandlar öýdýän birinji uly gämi ýasan. Birinji gämi ýasana Musa pygamber. Nuh, Nuh. E, pardon ýa. Nuh, Nuhuň Bile gämisi. diline düşdüň ha. Nur buň diline düşdüň boldy indi. Nuh, Nuh, Nuh ne bolmanam. Nuh diýe pygamber diýe diýenok diýer-ä. Şon ýaly. Nur yslam dininden ynanýaňmy? Eý bolýar, goý goý goýuňsana şu Ýok, soraga jogaplary. kader bilen alynýas diýýär-ä bilýäňmi? Şo barada bilýän bolsaň aýdyp ber. Indi kader bilen maňlaý diýilýär-ä. Maňlaýyňa ýazylgy bolsa, onda meň etjek günä işim ýa edýän adam kakmam bar muny öňünden ýazylgy bolýarmy? Onda ygtyýar nirde galýar, ygtyýar, erkimiz nirde onda? Ýok men bilemok ýöne şu tema boýunça mysal üçin maňlaýdyrda, maňlaýyna ýazylgydyr-da ýa kader diýýärler-ä, onda meň birini baryp kakyp öldürmegim zadym onda meň maňlaýyma ýazylgy, öň etmeliligim ýazylgy boldy bolýamyka şo Ol ýaly nähilikä bolanok. talyby Men bir sözlem bilen saňa ony düşündireýin. Seniň maňlaýyň Alla tarapyn ýazylýar, dogrumy? Alla Alla tarapyn öňünden ýazylýar. Alla tarapyn ýazylany üçin bolanok ol. Alla tarapyn bileni üçin ýazylýar diňe. Düşündiň? Alla Tagalla ylmy bilen bileni üçin ýazylýar. Ýöne ýazyldy diýip o waka bolanok. Şo zadyň boljagyny görýär, ýazýar. Şo zadyň boljagyny görýär, ýazýar. Şoň üçin seniň kysmatyňy sen özüň ýazýaň. Her adam özi ýazýar. Biz göreşemzokmy? Göreşmeýänimiziň netijesini alýas. Göreşýäsmi? Göreşeniň. Näme üçin mysal üçin e, adamlar üç köpüksiz gelip Ýewropadan firma açyp zat edip göreşip pul gazanyp gidýän adamlar bar. Birem gelýärler-de sosialyň hasabyna ýaşap, iýip-içip, diňe şoňa zordan gününi geçirip şeýdip aýlanyp ýörenler bar. Birä göreşdi, birem göreşmedi. Ýagny biri köpräk işledi, biri işlemedi. Ikisiniň tapawudy bolmaly bor-a Alla tarapyn. Bolmasa bolmaz aga nähili bolýar-aý o? Yhlas eden adama Tak şto yhlas hemme zadyň içinde ýatyr. Ýewropalylaram yhlas etdi, göreşdiler, ýurtlaryny düzetdiler, halky düzetdi ýöne. Biziň o Merkezi Aziýanyň içinde-de Gyrgyzystan göreşdi, bizden has demokrat ýaşaýarlar. Hawa, Gowy göreşdiler. ýaşaýarlarmy ýöne? Bizden gowy ýaşaýarlar hatda. Men size aýdaýyn, Ýok, bizdenem az. gowy ýaşaýarlar. Şolarda gazam ýok, nebitem ýok, ýerasty baýlygam ýok. Bir Näme käbir üçin altyn mineral. bar? Altyn bar, gaty köp altyn bar. Aý, şon ýaly käbir nemeler bar diýýän-ä, boldy başga zat ýok. Ol gaty köp däl ol. Gaty köp däl ol. Olaryň ykdysadyýeti polnusçy salgyt, biznes, söwda, gapdalynda Hytaý, Hytaýdan gelýän harytlar. Aý Nur Gyrgyzystan bilen agam deňemäňä ýalňyş dogrymy aýdaýyn sebäbi. Gyrgyzystanyň halkyndan gitde soraý Gyrgyzystanyň halky gowy ýaşaýamy ýada biziň halkymyz. Talyp, talyp. Biziň halkymyz ow sen çörege zar etdilerler-ow. Hökümet magazynda bir manat, daşynda-da bir manat 60 teňňe. Meň ýadyma düşýäni 2020-de. Şu bir manat Dogry. 60 teňňelik çörek almana ýagdaý bolman, bir manatlyk çörege nobata durup, şo taýda gohlaşýardylar. 60 teňňäniň Düşündim üstünde. agam ýaňky Men-ä yhlasly duramok. mesele-laý onyň-a agam ýaňky kimiň puly ýok bolsa Ýa, yhlas toý- etmedi şondan bararlar. Hökümet Yhlas eden dükany, bolsa bir hökümet ýertde. Hökümet magazynynda, hökümet magazynynda 60 teňňe üçin sagatlap durubilýän bolsaň, onuň sen gelmi, aý Gyrgyzystan bilen deňeşdirmäň-ä ýalňyşlaý diýmäňem ýalňyş ýa. Agam seret, mysal üçin ýaňky diýýäň-ä, Serdar Gurbangulyýewiçi belli et diýýäň, Oguljahan Atabaýewany diýýäň, öňe sürt diýýäň, onnoň seretýäň, mysal üçin, Belarussiýada Lukaşenko öz ogluny taýynlap otyr, Azerbaýjanda Ilham Aliýewiň aýaly premýer-ministr Leýla Aliýewa uly nemeler etýär. Özbegistanda seretýäň Mirzoýewaň, Mirzoýewiň gyzy, giýewsi çykyp otyr bilýäňmi? Nursultan Nazarbaýew bar wagty Nazarbaýewiň giýewsi, gyzy, şu wagtky Tokaýewiňem polibom bir zatlary bar. Putiniň öz kursdaşlary, klasdaşlary indi hemme ýurtda şo dabete biz Şu wagt özüm şu Mysal töwerek. beren ýurtlaryň hemmesem diktatura bilýäňmi sen şu wagt? Agam, diňle diňle indi ýaňky ýaňky Şu mysal diýýäň-ä. beren ýurtlaryň hemmesem diktatura üns berdiňmi sen şoňa? Hawa, üns berdim indi sen diktatura diýýäň-ä. Ýöne Onuň indi ýaňky görýäňmi hemmämizi bir birleşdirýän bir zat bardyr, SSR düşünýäňmi? Hemmämizi birleşdirýän bir zat bar, SSR bar agam. Şularyň Näme hemmesini üçin şu ýaly dowam etýän bolsa we mesele Näme üçin çykmaýan bolsa, dopustim, Näme üçin Ukraina Gyrgyzystany ýaly, mysal bermediň? dopustim, Näme üçin Siriýada Gruziýany mysal bermediň? Hı? Olaram SSR ýa Latwiýa, Litwany mysal bermediň, olaram SSR-di. Daşda, Näme üçin olar? region daşda. Hä? Men hemmesinde diýemok agam, hemmesi Şolaň şonda bolmaly şu diýen ýan bir zat ýok. şu ýanky sananlaryň hemmesiniňem watandaşlary daşary 16 ýurtlarda sany, sürgünde gezip 16 ýören sany ýaly. Ýa dur indi sen Hemmesi kösenip значит ýörenden habaryň barmy? Orsýedem kösenýär, Belarussiýada kösenýär, Täjigistanam Hemmesi kösenýär, diktaturada. Özbegistanam kösenýär, Azerbaýjan, Türkmenistan kösenýär diýýäňmi? Görýäň. Şeý diýýäňmi onda Onda sen hemmesi onda kösen. Onda sen onda hemmesiniň syýasatyny garşy hasaplaýaňmy şu wagt özüňi? Hawa, hemmesem ýalňyş. Näme ýalňyş, ýalňyş ol etse bir adam etsin, isle müň adam etsin, tapawudy näme, ýalňyş ýalňyşdyr ýa. Onda Nury sen abi sen diňle bilen onda. ylalaşmaýadym näme? Agam, Nury seret onda sen biriniň eýýäm ýöräp oturan zat, gül ýalak gidip oturan zady ýalňyş diýen bolsaň, sen onda hristianlaryňkynam ýalňyş hasaplaýarsyň, dogry dälmi? Dini garyşdyrmasana şu wagt Ýok, ykdysadyýetden dur nirden onda sen dine onda geçdiň? hemme hristianlar samsyk ýalňyş bolýarmy? Sen Näme? demokratiýany dogry hasaplaýaň-a, dogry dälmi? Näme Dostum, diýýäňe diýip özüň ol düşünýäňmi? näme diýýäniňe özüň bir düşünýäňmi sen o? Dogry Birinjiden-ä düşünýän men sen Hudaý däl. demokratiýa dogry diýýäň, Dur, dogry dälmi? dur. Biziň hökümetimiz hem şoňa Birinjiden-ä dogry men Hudaý diýenok. däl. Haýsy din ýalňyş, haýsysy dogry gitdi, olary analiz edip, olaryň nemesini berer ýaly. Birinjiden-ä toba Onda näçe sen estagfurallah. demokratiýany dogry Ikinjiden, hasaplaýaň, şony aýt. ikinjiden. Ikinjiden ýaňky beren mysallaň döwletleň hemmesinde-de halk nägile, hemmesinde-de halk elinden gelse aýaga galyp başyndaky ýaňky sanap çykanlaň bary bara gyzyny şeýtjek bolýa diýenleň baryny ýüpden geçiresi gelýä şolaň baryň halky prosto elinde şu wagt Haýsy halk öz prezidentine razy ýekeje ýurdy aýdaý. Gallança karollygyň gününi nädip bellediler görmediňmi? Karollyk ana wapşe monarhiýaň gürrüňini edip otyrsyň biziňkä monarhiýa gelse onda hemmesi razy bolardy. Karollygyň gününi bellediler diýýän. To ýest o karollygyňam syýasatda güýji ýok ýöne prosto Gollandiýa, Germaniýa hiçdem nägile däl. Nägile bolsa aýryp Monarhiýany ýalňyş hasaplaýaň, dogry hasaplaýaň we Türkmenistanda monarhiýa bolsa-da şoňa garşy bolýaň nägilek bolýar o? Näl men monarhiýany dogry hasapladymaý şu wagt? Gollandiýaňky dogry diýýän korolewstwo, Gollandiýa dogry diýýän patyşalyga. Monarhiýa barmy onsoň bärde? Şu monarhiýa bolýamy şu? Monarhiýanyň atadan ogla geçmegi monarhiýa diýilýär. Tamamda şu wagt atadan ogla geçme barmy bärde? Patyşalyk bolsa nämeden nämä geçýär, gyza geçýärmi? Mende patyşalyk bar diýdimmi? Gollandiýa patyşalyk sen diýseň diýmeseň Ispaniýa Gollandiýa patyşalyk how. Patyşalyk dolandyrýar diýip hasaplaýaňmy? Patyşalyk diýip hasaplaýan. Angliýa patyşalyk. Ýani patyşalyk ýurdy dolandyrýar diýip hasaplaýaňmy? Patyşalyk diýemok. Eý bir. Ýa bir temany üýtgedýäňdä ýo Alişer bilen nara Abdylla Birazjyk kömek bilimiňi edip ösdürde bilýäňmi? ösdürde ösdürde gel Deprekjan. Näme kömek etmeli? Näme kömek etmeli? O bir ýurda Adwokatyna garşy kömek edip bilýäňmi? Näme kömek etmeli? Aý nä göwnüňde näme çyksa Hawa, şuny. näme göwnüňden çykýan bolsa Alişere, Abdylla näme kömek edip bilýäň? Siz bara Nury indi şony nähilek alyp çykmagy niýetlenýäň? 2500 dollara bir awkat tutup, şolary Ankaradan alyp gaýtjak bolýaňmy? Şonýa bir ideýaňyz barmy? Eý janly bol, biz adwokat tutaly. Biz adwokat tutaly etmeli işimizi edeli, galany adwokadyň işi, Hudaýyň işi, biz etmeli işimizi Ýok şo edeli ýöne. indi bara pul alyp siz başga etjek bolýaňyz diýen bolýada 2500 alyp adwokat bilen çykarjak bolýaňmy diýip. Adwokat tutulanyň hatyny görkezip bolýa dämi Nuryň soňunda şoňa tölegini zadyny. Hawa, edip bolýa. Adwokat tutulandygy, tölegi edilendigi we şonuň wekaletiniň nemelerini alarys-da şeýdip çykyp goýarys. Sizem görersiňiz-ä. Töleg edilen, töleg edilse tagam şotdan ediler, ony görkezer. Mesele galanok-a dogry däl. Indi şu an Ondan näçe soň jemlediňiz çykarar, dogry? çykarar, çykarmaz. Bolýam Ee, näçe jemlediňiz? ol Hudaýyň işi. Bir ondan soň biz diňe doga dileg ederis, Allajan çyksynlar diýeris. Biz etmeli işimizi edeli. Düşündim agam, näçe näçe jemlediňiz şu wagt? Aý Bir näçe ýarym. jemlediňiz? Aýtmasana Nur şuňa o köp bilýär. Näçe Hmm. kömek edip bilýäň aýt ondan aýdaly. 2. Bokuny 2000 mi? Ýok o aldy ýa o am. 2000 berjekmi ýa? 2 2 Näçe? näme? 2 näme? 2 näme? 2000. 2000 TL diýen borda yzyndan seret näme boý 30 dollar bolýar. 2000 näme? Aýda. Liramy, dollarmy, ýewromy? Manat diýerler ýa oglum. Frankmy? Poundmy? Dollar. 2000 dollar erkekçe. Bermediň öý ýykylsyn. Meň näme peýdam bar bärde şony aýdyňda indi. Ewa. E näme berip bilýäň, näme kömek edip bilýäň diýip sorasaň, näme peýda boldy? Peýdasyz näçe kömek edip bilýäň? Bolýa deprek saňa sorag dogry sorally peýdasyz hiç zatsyz şul oglanyň maşgalasynyň ýanyna barmak üçin näçe pul kömek edip bilýäň? Dogry soradym Meret Nury şu wagt. Edil özi. Olar şonsuzam hökümet biledini zadyny mugt alyp berip Aşgabada ugratjak bolýarlar dämi Türkmenistana maşgalasynyň ýanyna dogan garyndaşyna gowuşsyn şular diýip. Ýok kelläň işýändir a Türkmenistana barsa şular dogan garyndaşyna ýaňma meň diýenime barýada ýene aýlanypla. Dogan garyndaşyna barýamy ýa türmä barýamy nirä barýanyny bilýän. Näme bular smeýni zonada otyr diýip eşitdiňmi o bularda. Aýda bol, deprekçi näme kömek edip bilýäň? Edip bilmejek bolsaň çykarýan dostum. Ne agam Hudaý kessin o wapşe indi sen wapşe abraýyň gaçdy o Hudaý kessin etýän gürrüňiňle. Ýo Bol edýän gürrüň aýtdammy? abraý gaçdy dä şu günki gün Alişer bilen Abdylla Sen barada çykarjak gelip beýt şolara gollow zat bolup Sen bilmejek näme bolsaň kömek edip efirde bilýäň? ýeriň ýok. Aýtsana gep gaçyrmada o. O öňki ýalak öňki ol. Gelnejä-de pul geçirdim. Ondan soň hemme kişi ýazyp bizar etdi. Men özüm saňa ýazaýaryn näme. Tüýs geçir, ýöne geçirjek zadyňy aýt. Maňa Men saňa ýazaýaryn häzir. Hä? Men saňa ýazaýaryn häzir. Öňki gezegem efirde o şon ýaly näme. Ýo sen bol şunça adamyň arasynda aýtsana al ýazbam häzir. Bärde neme boljak bolýaň sen swtoý syrajak bolýaň swtoýlyk ýok aýdýaň 100 dollar diý o 50 dollar çykar göwnüňden dama dama köl bolar diýýä hiç dammasa çöl bolar. Gitdi şu wagt indi näme jogap bermegini soramana gitdi. Aňyrdaky Ýok, başlyklaryny. agam, o başlyklary bir görsem men komitetiň nämesini näme diýse etýän Efir bir pauza görsem. berýär Bolýar şonda. sen raýat-ow näçe kömek edip bilýäň deprekçi aýtsana. 2000 2000. Näme 2000? 2000 dollar kömek edip bilýän. Erkekçe. Boldy be, haçan edýäň? Sözüňde durgun ýöne. Aýn ertir nesip bolsa. Erkek Ýok, maňa. ýok bolýar adyl etseň malades diýýäs. Şu öňünde malades diýme, diýme, diýme biderek häzir. Bolýar Et onda. etseň efire girip tutuş efirde Nurana bir sagatlap seni öwýär şu taýda. Sen indi ertir diňle. Sen indi şu taýda 2000 dollary söz berensiň. Hatda 500 adam bar. 500 adam şaýatdyr. Soň onsoň etmeseňem-ä oň nemesem-ä bardyr. 500 adam şaýadam-a boldy birden. Maň maskara bolsaň men-ä seni halas edibilmen. Aý, söz agyzdan agam bir gezek çykýandyr, Nury. Boldy. Ine watandaşlar ýene bir illeşimiz 2000 dollar adwokada erkekçe adwokada gidýär tagam ol hiç kimiň kisesine gidenok. Ine gördüňiz dämi türkmeniň güýjüni watandaşlar agzybirlikden güýç dogýar. Ine iki sany inimize bir giden bolup pul zyňyşýas. Ine, başarmaýan zadymyz ýok, watandaşlar. Şeýdip iş alyp barmaly. Şeýdip birek-biregiň ýanynda dursak, şular ýaly zynjyr bolsak birek-birege. Ýo, munýalak ýerine men gurlaýyn-ow, pul berýän men, abraý etsem sen boljak bolýaňmy, Nury? Däl-ow. Sebäp Aýt bolan onda, bol eden sen gürle. ýalakdyr diýýäs. Nury sebäp bolup otyr. Men Sebäp bolan sebäp eden bolup ýalak-ow şeýdip. Hany sen gürle onda, sen gürle, zyýany ýok. Ola, 2000 dollar bagyş beren deprekçimiz Didarymyz gürrüň edýär, gürrüň berjek diýýär watandaşlar. Aýdyň. Salam. Aýdaýda bu gün bular. Salowmaleýkim hormatly watandaşlar, ülkedeşler. Biziň iki sany dostumyz Türkmenistana gelýär nesip bolsa. Ýöne men turýançam şular Türkmenistana geläýjek ýaly Nur bir hili peýdasy bolmajak ýalak maňala. Samsyk gürleýär-aý oglan sykyň maňa. Hakyky samsyk gürleýär. Ýo seret deprekçi. 5 dollar 10 dollar ýöne biriniň ykbaly zady bilýän gowy görýän adamlar bar gargyn jyma edip bilýän bolsaň edip bilýän edip bileňogam bolsa ýok men şul oglanlar üçin hiç edip bilemok diý. Samsyk gürleýänçäň diýýäň. Ýagam Nury soňam bara başga tarapa neme etýäňdä öňki gezegem şeý diýdiňiz aý sen diýdiň şunýa şunýa gelnejä kömek Abdylla ol bul diýdiň ondan soň meni ana bize kömek etýä ana oppozisionerlere kömek etýä bu gezegem şo gürrüň därow agam maňa şu biderek efirde şonýaly zat diýýäň özüňä Gollandiýada gezip ýörsüň hezil edipleý. Soň saňa näme etýärler? Mert aga. Salam aleýkum hemmäňe. Ýok, başyňyza gelip biljek problem. Waleýkim salam Jorik aga. Gowumy ýagdaýlaryň? Näme, nirä kömek etmeli? Abdylla bilen Alişere. Sebäp näme boldy olara? Ýogaldymy? Näme etmeli? Aý, indi ugrunda şoň. Aý ýogalanda Ha, nä kömek se- edip bilýäňmi? Aý ýok, men diýjek prosto Onda soramaly. Men näme? bir näme kömek etjek Adwokatna zadyny kömek etmeli bilmeli bolýa diýdim Nur ha. aga beý diýseňem gowy gürleşeňok diýip üstüňe aýdýar adwokatlaryna kömek etmeli Jorik. Adwokatlaryna kömek etmelimi? Hawa şulary çykarmak üçin türmeden. A, düşündim. Aý göz aksynda adamlar akyl bilen oýnamasynlar. Aý, muň diýýän zadyna. Bir Beý mutda diýme-de, ýok, bolýa, ölse Oguz, näme birden. Oguz türkmen bir mutdur. Man Nury Adamlar saňa iki, nämesi iki, bilen oýnamasynlar? Dur bir iki agyz nämesi sa bilen oýna? akyl bilen oýnamasyn Nury saňa iki agyz sözüm bar. Seret, halk diýende nämä düşünýäň? E, halk diýende nämä düşünýän? Eý, sen düşündiräýmeseň bar-a bir hile birden Gara sen halk ýok, diýip sorama. näme käre iýilýän zatmy Halk, halk diýende nämä düşünýäň? Maňa şuny aýt. Am iýilýän zatmy, el bilen tutulýan zatmy? Ýa Ýok, seret. biz bilen Halk gürleýän başga zat. diňle meni ýekeje mut. Diňle meni ýekeje. Öýde sen Su daş gelniň çagalaryň arasynda sen agzybirligi saklaýaň, çagalaryň hiç haçan bir-birine uruş çörek görenokmy? bilen çörek bilen suw diýip hasaplaýan. Halkmy? Hä, Halk ýa bilen men çörek diňe bilen çörek bilen suwmy? A men men bara kelläm işlemänsoň diňe suw bilen çörek iýemsoň şoňa halk diýip hasaplaýan Aý dogry tamam dälmi? ras bra diňle meni agam ras kelläň işlemeýär eken börä çykyp näme üçin başgalaram şu işlemejek kelläňden sowet berýäň sorag. Ýagny halkyň nämedigini bilmeýjek derejede kelläm işlänok we senem şoňa ynandyň şeýlemi? E men koneşno ynanýan ýaňy oturdyň däni döwlet diýdiň. Sen sen Uniwersitet diý nädip sen sen gutardym kämaý onda men? Wot imенно maňam gyzykly näme para berip gutardyňmy? Žorik, How. Žorik zawtrykda saman zat iýýän-ä dälsiň sen? Men polny paçak saçagam iýýän ýöne muňa muňa seredende ak kelläm işleýär. Bolýa onda sen hökümet bilen watanyň tapawudyny aýdyp ber. Hökümet bilen watanyň tapawudy? Watan, diňle meni ýekeje munt. Watan diýende, ýaňky sen halk diýdiň. Biziň üýşüp bir ýerde öýümize, to ýest hemmämiz bir-birimiz dogan bolup üýşen ýerimizde halk bolýar. Hökümet diýende biziň ýokarymyzda oturanlar bolýar. Düşünýäňmi? Arkadag näme bolýar Žorik, Arkadag? Arkadag arkadag bolýar, näme bolsun? Seň nämäň bolýar şo? Meň hiç Hökümet zadymam bolýarmy, däl, halk meň bolýarmy? prezidentim meniň barmy haýsyň Seň gepiň bar? seň ýumurtgaň bolanokmy şo? Ba Ýo, seret bir mene, ýer. meniň prezidentim ol barmy haýsyň gepiň bar? Ýo, Žorik, Žorik, hökümede girýärmi, halka girýärmi, ýa watana girýärmi Arkadag, haýsyna girýär ol? Arkadag seret bir munt. Nury, seniň adyň. Dogrymy? Man Hä. naprimer Nury kel, bu-da seniň kliçkaň diýip ştat edäý, Arkadagyňam özüne ýaraşa ady bar. Tanalýan ady. Tanalýan Bolýa adyny sen. Gurbanguly. Bolýa, düşündim. Gurbanguly näme? Gurbanguly haýsyna girýär? Gurbanguly diýen gara seret, ady prezidentiň ady, dogrymy? Arkadag tanalýan ady, barmy? Bolýa, Arkadagly näme bolýan soň şo? Arkadagly Arkadagly? bolsa, Arkadagly bolanda tananýan, tanan, tanalýanlar. Senem Hä, ýagny arkadagçylar diýip bolýaň da onda. Senem Bir arkadagçylar minut meni bolýaň. diňle, ýok diňle. Sizler sorag berýän hiç haýsyň sorag soragyma jogap berip bileňizoklar. Bolýar, şu sen näme bolýaň Mysal sen? üçin Arkadagly Serdar Arkadagçylar näme bolýaň. bolýar? Eý, men ýekeje munt aýdýyn-da, bu Ýok, Arkadagly ýokardaky Serdar oturan näme bar-a. bolýar? O ýokardaky oturan sikem bir bokdanam baş çykmaýar. Sikdir-de ýok bol gyzyň sikiňti bar-a. Ölsün Arkadagly ölmesin. Senem goşulyp Serdar git näme şulara. bolýar? Ýeblan. Sögüşmesene Jory-ow. Arkadagly Serdar näme bolýar? Indi ser Arkadagyň saýasynda tanalan Serdar bolýarmy? Aý Arkadagyň no. atasy bilen Serdar boldy. Soýust Arkadagly Serdar. Atak hiç kim. Däliräp çykyp gitdi öýdýän-ä. Kowdular öýdýän-ow. Ýo, men-ä çykaramok, özi çykyp gitdi. Geldi geldi gepledi gepledi. Ol şu bolýa, oň ady bar diýdi, oň ady Gurbanguly diýdi. Gurbanguly näme bolýa diýdim, olam şun ýaly diýdi. Beýle diýdim, bilemok, men-ä düşünmedim doly ýöne. Bilemok. Intäk aňym oň Gurbanguly derejesine geçenler ýetmedi. äkidildi-ä bilýämi Ankara? Şonda-da adwokat tutuldymy? Kimde? O geçenler biri äkidildi-ä, nä kim diýdiň, a taksili sary taksili. Adwokat Öň bardy öýdýän şoň adyna. Öň öň bir wagt tutulan adwokat bardy. Men oňa liçni jaň etdim. Eee, ýöne oňa çenli agşamada goýberdiler-de ony. Entek adwokat doly işe herekete girip ýetişmäkä-de goýberdiler, bilemok ýa. Bulaňkam şoň ýaly bolaýarmyka? Bilemok eý watandaşlar, ýagny ömrüniň ýalňyşyny etmek islemeýän bolsalar, şeýle-de bilýäňmi, ynha, Farhada zyýan berdiler, äkitdiler, Mäligi alyp gitdiler. Hany adamlar gorkdumy ýa şu zatlar üçin durdumy, goýdumy, ýok, goýmady. Beter adamlar ýüregine neme goşdy. Çünki bulaň içinde kimsi Mäligi gowy görýärdi, kimsi Farhady gowy görýärdi. Indi Alyşeri gowy görýär kimsi, kimsi Abdyllany gowy görýär. Özüniň ýigrenji duşmanlaryny köpeldýär, başga zat ýok. Men Nuryny gowy görýän. Ösüş bar. Berekella. E, Nur, sen bilen gürleşip aýdyp bolýar, nähilem bolanda. Aý ýöne bilemok käwagtam däldiräberýäňem naýo köpçülige çyksaň. Ýok men normalny ýok. Käwagt dälreýän kişi bolýandyryn. E şu deprekçidenem soraýyň-la deprekçi näme bolýar karaý? Gaharlanan gaharlanan kişi bolýandyryn belki. Gaharlanan. Ýa-da belki wapşe wapşe Nemämem saçymam düşürýän däldir. Hiç. Ýagny bilibilmersiňiz maňa meni meni hakykatda meni tanabilmersiňiz watandaşlar beýdip. O ekranda oturyp analiz eden bolup oturansyňyzlar käbirleriňiz. Aý sen klint etdi, aý o gaharlandy. Belkem gaharlanyp baryp otaýyk baryp kuhnýa baryp gülşüp degişip gaýdýandyryn biri bilen. Meň sagymy çepimi bilmersiňiz. Goýjak diýerin, ýörärin, ýörejek diýerin, goýaryn. Men aýtdym-a, men siziň ol olar ýaly aňsat, men çünki başda bu ýoly çözdüm-de. Bu ýoly başda çözdüm çünki. Şonuň üçin goý olam maňa bersin, Alladan, Allaň beren sowgady bolsun ýaly. Hudaýa şükür. Gaharym gelse gelýär ýöne menem adam ýeri gelende gaharymam gelýär ýani. Ol aňardan gelýän zat. Diz çöküň diýen adam aýdym barmy diýýär. Ýok watandaşlar nobatlaşyp ýatyp zat edip arkaýyn geliberiň efir açyk dur nobatlaşyp ukyňyzdan gatam bir galyp. Näçe sagat bäri otyrsyň aý Nury şu wagt? Öýlän üçden bäri otyryn. Ýok, meňem-ä bir sagat boldy öýden gelenime. Bilmedim welin, üçden bäri hasaplasak häzir ýene iki sagatdan 12 sagat bolýar. Oý, agam ölüp galaýma, ýatyp azjyk smen, naşe smen. Neme nirde o gyzlar-a? Kim? Näme daýy şoň ady Dursoltan. Ol efir açmadymka şu gün. Açarlar belkem men efir açan wagtym adamlara men kän maýam beremokda bir azajyk kenarda durýan ki käwagt oglanlaram bir efir açsyn adamlar gelsin Diskussiýa bolsun. Azat zat ýokmy? Azat zat çagyraýda Nuriýa olar bilen araň ýokmy? Eýleki ýene Atamyrat bu Atamyrat tanýaň dämi? Tanaýan men hiç kime-de gelme diýemok. Ýöne käbirler gelibilmeýän bolsa, diýmek gelmäge ýüzi ýokdur. Käbirler gelibilmeýän bolsa. Hiç kime-de gelme diýemok. Ýöne men şu güne çenli şu ýolda Elimden gelen goldawy berip gelenimem hemmesi bilýändir. Hawa, Nur aga ne gözel ýaş oglanlary gurban edýäň talyba bir talyba bir beýtmäň. Hakykat ada hakykat ýazýanam ýalan töhmet. Şu döwrüňem iň uly nemeleriniň biri öýdýän hakykat bilen ýalan iç içe. Bilýäňizmi ol bir sany towalak şeýle neme bar-a, ak nemäň içinde gara nokat bar, gara Ýan nemäň agam, içinde-de ak. In i ýan. Näme? In we ýan. Hä, in we ýan. Ene şol şu wagt döwrüň bolup duran ýagdaýy. Ýa neme-de bar-a agam, neme, haýryň içinde şer, şeriň içinde haýyr bardygyny siz bilip bilmersiňiz diýýär-ä. Edil özi. Haýryň içinde şer, şeriň içinde haýyr bar. Ýöne garşylyk bolmasa ösüş bolmaýanam hakykat. Garşylyk bolmaly ki ösüş bolmaly. Indi garşylyk bolmaly diýemizde-de bize duşmanlyk ediň diýemizde-de bilden aşak däl, ýagny mertlerçe ediň, ýagny Geliň argument bilen geliň, sorag bilen geliň. Ine ýaňky ýaly soraglar berýäňiz-ä, şuny ýaly soraglar adekwatmy soraglar ýagny? Men oň üçin muny men prowokasiýa diýip hasaplamok ýa-da düşünmeýän zatlaryňyzy ýöne bilmezlige salyp, bilibem bilmezlige salyp, on ýaly soraglar etmäň, onda men siziň üstüňizden prokol tutaryn. Nury Ýagny deprekçiden biraz soraýyn-da. Sora, sora. Deprekçi. Towuk birinji ýaradyldymy ýa ýumurtga? Towuk. Näp o birinji ýaradyldy ýumurtgadan çykmanam. Adam birinji ýaradyldymy ýa sperma? Haý, haýsy bolýa? Sperma-da bolup bilerdi o. Nirde ýatmaly diýen bolsa, no. Nämeden emele geldi adam? Her zatdan bir zat ilki ýaradyldy. Ho, watandaşlar, ondan soň Ýok. o köpelip gitdi. How ene nämeden ýaradyldy? How ene nämeden? Öle Adam ata näme bilindenmi bir süňk bilinden neme edildi diýildi. Ýüpekçä menem ýekeje sorag beräýin-dä. Bersin şu Stefano Ricci'mem bir zat. Deprekçi. Gurbangulyňky ulumy ýa Serdaryňky? Hudaýyň guly. Haýsyny gul diýýä o dogan diýip samsygy. Guly diýendir öýtdüm-ä. Uly diýýä o. Hä, Gurbanguly Etjek ýa o. dämi? Ulyny gowarýaňmy Pýere Kardin. 57-nji ýyl Arkadagymyz uly. Aý sen göterip böreňsoň senden gyzyklanaýyn diýdim-dä dos. Uly zat gowarýaňmy? Afrika taraplardan gözle. Türkmeni görgülde uly zat tapmarsyň. Deprekçi sen gowy bilýänsiňlaý ony. Ýaşy dämi ýaşy Arkadagymyzyň kuly. Ýa ýegenleňki agyr gelýämika. Näme diýýäňä düşünemok agam. Çynym bilen diýýän näme sorajak bolýaňa düşünemok. Agam diýme ýaş oglan bolmaly. Samsyk sorag sorýar çaga ýaly. Näme sen näme etjek şoňa görä senem sazlajak bolýaňmy? Näme üçin o sorag Ýok, berýäň? sorjak bolýa, sorjak bolýa şu wagt biderek duzsuz zatlar sorýar-da, akkurat gürleşip otyrka. Näme niýet bilen sorduň, Pýer Kardin? Eşdişime görä gyzlar halanok diýip eşitdimlaý şondan soradym deprekçi. Boldumy? Eý bu arada nemäni ol arada e, Zara gyzymyz bardy çykybilmän ýören. Çykaryşymyzy haladyňyzmy nätdi? Çykyşyny eşitdiňizmi? Türkmenistandan. Haladym. Ýa. Aktiwistler näme başardyňyz diýip göwün etmän ýörenler bardy welin bir topar. Ýagny Ýo, ýo, 2000 oňa sogap işden bolsa malades. Sogap iş etseňiz goldaýas. 2027-ä çenli 27-iň awgustmy ýa sentýabrmy ýadyma düşenok. Aýagyna çenli öz-ä şo. Paçti gadagançylygy bardy, anha tüweleme o çykdy-da gaýtdy ana. Öz maşgalasyna gowuşdy. Türkiýä gaýtdy. Ýagny Sesini çykarman oturan bolsady, gelmesedi, özüniň derdini aýtmasady, eýläk-beýläk ylgamadyk bolsady, göreşmedik bolsady, iň esasy zadam yhlas, yhlas görkezmedik bolsady, oturardy. Migrasiýamy şoňa gel bärik men saňa çykyş berjek, bar git gitjek ýeriňe diýjek diýmeýärdi. Diýmek watandaşlar ýagny her kim göreşmeli men şo Sakar etrabyndaky şo ýaşulyňam çeken wideosyna malades telpek goýýan ana şon ýaly adamlaryň Näme wideo Nury näme wideo. Aý şoň bir ýeri barmy nämemi dokumendini düzetjek bolýamy häkimlige ýüz tutýamy o taýdan baş prokuratura ýazýamy olar üç-dört ýyl egleýärlermi? Bar-a, şu mesele çözülmese bolanok. 40 ýyl maýa gezinçäň bütin bir ýyl iner gezgin diýip, menem-ä bir gün iner boljak bolaryn diýdi. Bu diýmek näme? Bir betbagtçylyk bolar ýöne diýdi, betbagtçylyk bolsa diýdi, ýitgem bolar diýdi. Baý her zat bolup biler diýdi. Ýagny açyk, açyk gönümel ugroza özüniň maksadyna ýetmek üçin etmäge haky bar, polny. E Nury, sen mara bilýäňmi ýurduň baştutany zada dälde edilen adalatsyzlyklar zatlar bolýara şolaň sesi bolup gürlemeli ekeniňaý bilýäňmi hiç kime personal dälde mysal üçin näme diýeli Pylan etrabyň häkimi ýa pylan etrabyň migrasiýanyň işgäri pul aldy pylandan, ine şeýdem uçdy. Onnoň şolar saňa aýdýa, şeýle-şeýle şunça pul berip uçdum diýýä. Ýüze çykarýaň şeýdip korrupsionerleri azalyp gitmeli ekeniň-le. Waý. Adamlar şoňa degişli materiallary ugratsa, şoňa degişli zatlary aýtsa, o zatlaram aýtdyg-a ýeri gelende, biz saýlap durmadyg-a. Hemme tema-da degdik. Ýagny birazjyk illeşseň özünden gerek. Gelýärler, e şun ýaly maglumat bar agam diýýär. Ýöne diýýär, men ony diýýär, aýtsam diýýär. Häzir mendigimi bilerler diýýär. Bu kösenmäge dowam et onda, maňa-da aýtma diýende ýapyk goýberýän boldy. Ýo a maglumat diýenler bara talybyňkyň nämesini gollamok ýaňky ýalak pylany pylan ýerde otyr näme edip otyr diýýärä 100% däl oňada biri aýdýa alybam biriniň ykbalyny ýakýa ýada bir edaraň nemesini neme edýä oň ýaly zat dälde bilýäňmi bolup geçen zat men uşak boldum şuny şuny aldylar. Dursana. Sen aýdýan zady ýalňyş mysal üçin. Aňyrdaky diňläp netije çykarýanam samsykmy onda? E näme üçin onda birini ýakýa? O nähili ýakýaraý kanun pozandyr-da ýa ýanýandyr-da? Kim oňa kanun poz diýdi? Hä? Ýakýa diýlen düşünje bar-a. Kanunda ýok-ow. Kanunda ýa sen kanuna görä hereket etdiň ýa-da kanundan çykdyň diýip bir at bar. Ýakdy, näme etdi, näme biz näme gurjak guş oýnaýasmy bärde? Gizlençek oýnaýasym bärde. Ana aýtdy, satdy, ana tapdy, o taýda Töhmet at, gördi. agam töhmet atýan käbir zatlaryňyz. Hökümet işgärler prozraçny bolsun-ow, gizlenmesinler. Hökümet işgärler eden işlerine-de jogap berjekdigini bilsinler. Mümkin Bolmasa-da başga haýsy ýurtlaňkylar çykýar men raýatlar men barmy işlän o tanyşýaň. çyksyn, başarmaýanam bolsa. Taşlasyn işindenim gitsin-de mal-gara bilen bolsun, ekarançylyk bilen bolsun. Başaramok diýsin ýani. Hiç kimem ony zastawit edenok. Özleri edýärler soňundan hem ýakdy. Etmesin onda. Dogry edýär talyp. Ýaman dogry edýär. Gelýän maglumatlaram dogry. Eger ýalňyş bolsa ýalňyşyny diňlemesinler. Ýalňyşyny düzetsinler. Näme üçin düzedenoklar? Näme üçin şu taýsy ýalňyş diýip bir sany hökümediň adyndan näme üçin Türkiýäň hökümet sözcüsi bar? Press sekretar diýip bir söz bar-a, press sekretar. Hany bizde kim şol? Press sekretar. Näme üçin gürlänok şular, şular ýaly aýdylýan zatlar barada? Dogry düzediş girenoklar onda. Girsinler. Näme dogry, näme ýalňyş. Biziňem meselämiz, problemaň özeni şu taýda ýatyr. Bir zat bolýa, Näme dogry, näme ýalňyşdygy belli däl. Sil alýa, näçe hojalyk zyýan çekdi, nirleri zyýan çekdi, haýsy region zyýan çekdi, bilýän ýok, aýdýan ýok. Onuň biziňki dogry bolýa. Gara kaksyn dogryňyzky. Özleri şo ýoly saýladylar dämi? Biziň aýdýanymyz başyndan soňuna çenli dogry bolýa onsoň. Çünki seret, sen bir zada ýalňyş diýmek üçin ilki dogry zat zatlaram aýtmaly. Hökümet dogry zatlar aýdanok ki. Nämäni dogry zat aýtdy şu güne çenli? Meniň asmandan buz ýagyp şipirim deşilende şony aýtmady, onuň men ýagmady diýip hasaplamalymy? Hä? Buz ýagmady, ekindem zyýan görmedi diýip hasaplamalymy? Hä, men başyma gelenden bilmeli däl-de, hökümediňkiden bilmeli-ä. Onuň men hökümediň aýtjak sözüne ynanman ki ondan soň. Eger bir zat bolanda hökümet aýtmaýan bolsa, hä, diýmek dogrudyr ki, buz ýaganda-da aýtmadylar diýýän men. Sil gelende-de aýtmadylar, tupan turanda-da aýtmadylar. Diýmek dogrudyr diýip hasaplaýan. Halkam şony ýaly hasaplaýar. Gara gaksyn, özleri şuny ýaly ýol saýladylar. Biz olara şony ýalak boluň diýdikmaý. Oňa o taýda sen ne praw, Oguz Türkmen. Dogryny aýdyp beren bolsadylar onda diýip bolardy, aý, hökümedem edil on ýalam däl-laý, dogry zatlaram aýdyp ýör how. Ýol hadysasyny aýdyp ýör, onuň ogurlyk-jümürlikleri görkezip ýör telewizorda. Onuň jenaýatlary aýdyp ýör, ine aýdyp ýörler-ä, şony aýdan bunam aýtmazmaý diýlen düşünje bolar belli bir derejede. Ýöne o taýda-da eýýäm, aý men geleý şu taýda bir iki sanjany saýlap aýdaýyn, danym beýlekileri gizläýin diýip oýun oýnap bilerler. Oňa-da hüşgär bolmaly. O taýda-da ýene biz çykarys. Hökümet şuny-şuny aýtdy, şuny-şuny aýtmady. Gitjek ýeri ýok hökümediň, her tarapdan gabaldy. Ýa demokratik ýola girýär, ýa-da şeýdip urşuberýäs. Ýa parlamentde ýer alýas, ýa-da uruş uruşmaga dowam edýäs. Ýöne biziň urşumyzyň soňy hökümetdäki oturanlar üçin bar-a gaty elhenç bolup gutarýar, men ony aýdaýyn. Şu gidip barylýan ýol ýaman elhenç ýol şolaň özleri üçin. Hany beýleki ýolda bir azajygam bolsa ylalaşyp, düşünişip, mirnyý ýumşak syýasata geçip bolýar. Ýöne bu ýagdaýda dowam etse, iň soňunda bar-a bir halk aýak alaýsa dograýar göni, suwda-da ýetişenok olar, men saňa aýdaýyn. Nury Abdylla bilen Alişer häzir çyksa senem efirden çykjakmy yzyňa ýa dowam etjekmi? Näme üçin men çykmaly ýa-da şert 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 kabul etmeli hökman? Şular üçin şular üçin gelmeli boldum diýdiňde, ondan goýberseler diýdiň men belki daşrakda duraryn diýip ýaly diýdiň-ä. Hawa. Şular üçin gelmeli boldum diýdim. Şular üçin gelmeli bolma bolmaz ýaly etmeli ekenler-dä başdan. Indi men mundan soň nähilek bolar? Hany. Intäk Abdylla bilen Alişer öňüne gelenok. Näçe pul berýäň aýda aýdarow ýaman nemede efirde galjak bolup 2000 2000 diýmede. Bal 100 dollarjygam barda kömek etde. Ýok indi men men 2000 sözüni aldym sen ony skidka düşürme 2000-em berer nesip bolsa. Berersiň-ä deprekçi. Dagy näme? Söz bir gezek çykýar diýdä. Goý görkezsin-dä özüniň nemedigini, 500 adamyň öňünde söz berdä. Tak şto bu zatlaryň Nury aga biraz soraýyn-da, köne barada-laý gyzykly sorag hemme kişem nemede şu nämede eýlekiň Farhat bar-a. Şol äkidilende döwür türkdediňizmi siz? Polşadadym. Oň neme ýokdumy? O uluslararasy korumamy näme şol? Ýok, baş urmandyr. Hä, şo bolman üçin gitdi, bolan bolsa gitmeýär-dä. Hawa. Hmm, eýlekini biriniň adyny aýtdyň, Mälik diýdiňmi? Mälik, olam baş urup bilmedi. Bardy, ýöne kabul etmedi Rossiýa. Bardy. Ha, orsdadymy ol? Ol Rossiýada. Orsam berýärmi yzyna? Orsam berýär a ors. Orsam berýär. Ors bermän näme ors ors bilen alabaý alyşyp berişip birek biregine saçakly duzly gatnaşyp ýördüler. Bilemok häzir nähili. Myrat diýlen türkdedim Nuran Kurbanow baram. Ýok. Şoňky ýaly pasport alyp bilenok bular diýjek ölümle ýa kän prosedura gerek maňa. Eý bilmedim eý bara. Ol irräk gaýdan bolaýmasa. Bu ýa türkge aýlanmana gelýärdi a diňe oba ýadyma düşdüle. Nury. Aýdyber. Amyn seret bulaňam ýaňky neme näme korno nemesi näme şoňa ikameti başwursy baş ikametide baş näme Uluslararasy başwur sahibi. Hawa ana başwura dogry dämi şol kormaň özi ýok gerek. Başvuru başvurulygy barada dogry dälmi? Seret, başvuru sahibiniň ilki bilen oturmaly lanym oň bilen gürrüňdeşlik geçmeli. Hany sen maňa delilleriňi ber diýmeli. Sen nämäň esasynda özüňi barsaň türmä basar diýip hasaplaýaň diýip. Olam elindäki delilleri görkezmeli. Ynha biz ýaly göreşen oglanlary äkitdiler. Ynha olary ykbaly nämälim. Ynha bul beýle. Ynha şu şeýle boldy. Ynha muny Mälik şu zatlary edeni üçin student oglany Rossiýadan äkitdiler dänim. Töhmet aýyp bilen başga kodeks bilen basdylar. Adalatly sudam bolmady. Şu şeýle boldy, bu beýle boldy diýip faktlary öňüne goýýar dani. Menem barsam şulardan üýtgeşik boljagyma garantiýa ýok. Men näme üçin üýtgeşik bolaýyn diýýär. Onsoň bular hä diýýär-de oturýarlar, öwrenýärler. Özleri belli bir wagtdan soňam jogabyny berýärler. Hawa biz siziň Türkmenistana gitmegiňize Zeme beremzok, maslahat beremzok, gitseňiz size-de şular ýaly zat bolup biler, şonuň üçin hem siziň bärde galmagyňyzy we gorag astynda bolmagyňyzy biz üpjün edýäs diýýärler-de dokument bermeli ýa-da otkaz edýän bolsa sebäplerini düşündirmeli. Ondan soň Aha. Ondan soň sud prosedurasy bar, otkaz berse. Sud, sud olam pesinden 5 aý, 6 aý sürýär. Bir ýyl sürýär belki. Türkiýede tem bolýar. Onuň şu zatlar geçmän, aý men seni otkaz etdim. Aý men seň başwurgyňy otkaz etdim. Ýok-ow, entek beşede geçenok ol oglan. Beşededen geçmeli ol. Nur agam sen şol dokumentiň Farhatda bardygyny bilýädiňmi? Ýok. Ýok agam, nädip bileýin men. Ýok. Farhatda bardy şo dokument. Ýok. Sen Farhat tanaýan, ýakyndan tanaýan biri bar bolsa, ýaňky şol diýýän dokumentiň şonda bardymy ýa ýokdumy diýip sorap. Ýa men saňa ynanaýynmy ýa adwokata ynanaýynmy? Onnoňam Farhadyň ýokdy. Farhatda bir kiçijik Şwesiýada bir žurnalistika nemesi bardy. Olam o sygynma-da däl, ol zadam däl. Ýöne bir mende-de bar o. Maňa-da beripdiler ony. Ýok onda. Ýokdugyny men 100% bilýän, çünki ol baş urmandy şu zatlara. Agam baş urmasa onýa arkaýyn gürläp bolanok-ow. Aý menem baş urmandym, menem sygynmada däldim, men-ä gürledim. Haçan sygynmada däldiň sen? Men Türkiýedekam sygynmada däl-ä. Türkiýede wagtyň gürleýärsiňmi näme sen? Oý. Youtube kanalymdan irki wideolary açda gören men nirde şo wagt? Men-ä şu men seni tanapdyryn Amsterdamda. Sen sen soňky çykan nemelerden nä? Soňky çykan jüýjelerden nä? Arada-da Nury, mysal üçin men bara çyndan oppozisioner zat diýlende çyn gyzyklandym-da indi siz barada şu nädip döredi birinji oppozisioner kim şo Türkmenistanyň ikinji daşary işler ministri ministri bolan şu wagt şo neme dernegem barly näme şo Ýok, ýok, ikinji, ikinjileý birinji kitabym bar aro, 2 ýyl hökümetde, 12 ýyl hökümete garşy zat diýipler. Osloda öldi. Norwegiýada öldi. Kim şoň ady? Neme? E, karoç, şol bir oppozisioner agam dogry däl, şu Türkmenistan döräpdir. Onuň şol çyndan mysal üçin göreşipdir, gaty şu wagtky siziň neme? Kulyýew diýýän. Abdy Kulyýew, Abdy Kulyýew edil özi, edil özi. Şol neme-de şol oppozisionerlere kömek etýän kurumyň ady Abdy Kulyýew adyndaky dälmi? Eý, bilmedim-eý. Hawa, hawa, şol. Adyndaky neme, Azatlyk radiodaki, şonda-da şoň. Meň bilýänim demokrat türkmen bir zadymyka diýýän oppozisiýasymy, demokratik türkmen nämesimi? Abdy Kulyýew adyndaky şol. Ondan soň mysal üçin ýaňky sen mysal üçin käwagt deswitelno aýtýan gürrüňleň, muhabbediň, tutýan temalaň, zatlaň çyndan neme ýöne käwagtam şeýle bir ýerlerde perelamaýşy momentlerde bara gaty neme etýäňaý sögünýäň zat etýäň bilýäňmi onuň ýaňky mysal üçin bilýärdiň sen sögünip gaty bir efirde diňe sögündiň eje bajy goýmadyň bilýäňmi şol seň agam näçe wagtlap eden zadyňy puja çykarýar düşündiňmi. Näçe sen özüňi başgaça görkezdiň-ä sen gowy adam hökmünde men ine adamlar sderžanny oglan men gaharymam saklap bilýän men nebsimem saklap bilýän men hudaý üçin etýän şu zatlary diýen bir nemäň boldy dogry dälmi ondan soň birdenem ejeň bajyň Şony etmedik bolsadym şol oglanyň özi ölýärdi dostum men saňa bir zat aýdaýyn. Aý agam men o zatlar gürrüň oglan barada däl gürrüň sen barada düşündiňmi sen seret şol oglanyň Şol oglanyň temasy şondan soň ýapylandyr üns berip görseň. Ýa-da şony etmeli däldim dänim oglanlara bolýa şol oglany ýok edäýiň näme etseňiz edäýiň diýip men dabro bermeli bolýan. Ýok agam Nur seret Menem wapşe ol ýaly zadyň sen arasynda bara bolmak islämok. Şoň üçinem agam agam seret sen temasyny ýapmaly esasy. ýöreýän Ýöreýän ýoluň tutuş hökümete garşy göreşjek bolýaň we özüňi Bolýalaý men otçot berip hereket edemok dostum ony sen gowy görüň erbet görüň meniň tagam özümi söýdürjek bolup prezident boljak bolup ýören aladam ýoklaý bolan bolsun meniň derdim şu. Ýer ýerde çaýyr bar bir giden şu çaýyry arassalap bereýin. Onnoň sen o taý gül ekýäňmi, kartoşka ekýäňmi, sogan ekýäňizmi, ýene ol siziň biljek işiňiz. Ýöne şo çaýyr aýrylmasa şo taý hiç zat ekip bolanok şony bilýän men. Gat ýa dogry düşündiriş şu wagt men näme pikir Çaýyra da edýän? Berdimuhamedowlar diýýän men. Bah. Çaýyr Berdimuhamedowlar şu wagt Türkmenistanda telekeçiligiňem ösmegine ýol berenok, bilimliligiňem ösmegine ýol berenok, adalatyň gelmegine-de ýol berenok, sözüň azatlygyna, erkinlige-de gelmegine ýol berenok. Çaýyr-da sebäbi, hiç zada ýol bermän otyr. Men şo çaýyry aýyraýyn, boldy. Meniň esasy derdim şo. Şony men men bir zady bilýän, Şu çaýyry aýryp bilsek indiki geljek häkimiýet we şu halk indi geljek diktatura ýol bermeýärem ýogeý göreşmesek bolanogeý hudaýjan öňküsinden zordan dyndyk indi bir göreşeliň diýýä adamlar. Öňki gowy eken diýdiräýermikaý agam. Ýo ýo halk bir aýyrandan soň öňki gowusyny öňkini küýsemeýä halk aýyrandan soň näme hany gyrgyzlar näçe gezek aýyrdylar. Öňküsini küýsäni barmy şolaň. Bar gidiň hany gyrgyzlardan soraň hany. Hatam bilip bolmaýar ara biriniň ýagdaýyny bir ýurduň ýagdaýyny. Atambaýewmi ýok. Atambaýew bardy ýowo. Askar Akaýew bardy. Haýsyny küýsäp ýörler şu wagt gyrgyzlar. Hiçisinem küýsänok. Özleri aýyrdylar çünki. Aýam şo döwür gowy ýaşanlar küýseýändirde şo SSR-de ýaşanlar SSR gowy diýýär Sapar Ataýewiçde ýaşanlar Sapar Ataýewiç gowy diýýär şonýa bolaýmasyn. Bolup biler ýöne o döwür näme Döwürde gowy ýaşanlar şony küýseýändir dagam. Bolup biler. Bilemok. Bir üýtgeşik Hiç kimem küýsänok şolardan aýry. Afet geljek bolýan geljek bolýan temam näme? Men karoçi oppozisionini hemmäňizi köpüňizi diňleýänem wagtym bolsa onuň diýjek bolýan şu zady iň arassa alyp barýan Ruslan Mätiýew bara ola özüni oppozisioner däl men diýýär men diýýär žurnalist diýýärler. Sen görüşdiňmi şony bir diýjek bolýan bir oturyp bir gördüňmi şol oglan bilen? Aý ýok oturyp duşuba göremok erkek söz. Ýa diýjek bolýanym bar, sebäbi bar, her gezek mysal üçin Nury Annaýewiň efirine pylan zat diýildi diýip özüçe goýýan zatlary bar, ýa Talybyň efirine pylan çykyp pylan zat diýdi zat diýýärler, şonuň üçin soradym-da. Ýok, alýandyr, Abdylla goýýandyr. Abdylla bilen Alişeriň tutulanynam ýaňy şoň statýasynda gördüm. Almaga haky bar, ulanmaga-da rugsat berýäs, mesele ýok. Ola Gollandiýanyň pasportyny zadynam alyp çykypdyr. Ruslan Mätiýewiň özüni erbet göremok, erkekçe ol erbet oglan däl, edýän işlerinem öwrenýär do konca. Soňam paýlaşýar, elinden gelen kömeginem edýär. O käbirleri ýaly kaprizny adam däldir, käbirleri bar oppozisiýanyň içinde. bir dernek açypdyr özüçe. Ýa mysal üçin Täjigül Begmedowa dagy Helsinki. Siýdigini saraltdylar käbir oglanlar bir zat sorap alýançalar. Onuň ýaly bolmak gerek däldi-dä. Edibermelidi-dä eliňden gelen kömegiňi ediber-däraý. Näme gowy boldumy onsoň şeýdeniň bilen? Ýok, diňläm, başda niýet diýip bir zat bar arow. Başdan niýetleri, başdan niýetleri şo boljak bolsa, şonýalagam bolar-da. Hawa, bolup biler, olyňam dogry. Seň başdan niýetiň adalat, halk bilýäňmi, seňki başga. Olaňky şol başdan belki şo ýaňky saglyk ikamet güwenjesi, belki graždanstwodyr düşünýäňmi? Olam indi mollum akkauntdan gelip ugrady. Boray, olanlar. Salowmaleýkim, gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowy Hudaýa şükür. Gowmy Nury aga, ýagşymy? Hä, ýagşy, ýagşy. Deprek-çi gowumy, näme diýýäň? Näme şu wagt? Ha? Sen, ýo, sen şu wagt näme salam beren bolup, zat eden bolup başga. Aý indi Barisiň adyndan salam berýän-dä Nury aga. E kamera açyp bolýan eken indi o. E, açyldymy? Ýa gördük ýüzüňi. Gözüm göründimi? Ýüzüň göründi. Aý bile. Owadan ekenmi? Hawa. Aý bolýa. Kän wagt boldy Nur aga dynjyňy al senem ertirden bolaň sagat nirden bolany tur how aýak üstünde bolar ýaly. Hany oglanlar talyp habarlaşarys. Talyp barmy? Nur aga ýani bir syrtjagaz çekip güp ýatsanaý. Gallanjaňam-a eje. Kek al, kek alyp beräý-dä Nury, ugradyp beräý-dä gollandskiý pirog. Ha, agam-a bir çilimjik dolapjyk, şüw, uçýa. Öz, özüňiz Gollandiýada gezip ýörsüňiz däne, gelip menden bir zat soraýaňyz-la ýok. Buldogdan sypdyr-da Nurkan birini. Bor oglanlar eý, hany habarlaşarys. Ertir beren wadaňyzda tapylyň. Bolmasa erbet şeyleriň habaryňyz bolsun oýun edemok. Bollam ertir hany olardan näme habar geler şoňa görä sen adwokady sadwokady neme et. Galan ulgamda 865 12 12 13. Men bilemok. Sizden geljek kömek gaty bir neme-de däl welin ýöne meniň häzirlikçe Neme däl bolsa. Ýok, meniň häzirlikçe ser ony ýitirýän zadymam ýok, ýagny sizden gelýän kömegi almakda. Şonuň üçinem men aljak, ýagny özem gözüňe basyp aljak. Söz berdim çünki. Habaryňyz bolsun ýagny. Deprek-çi. Deprek-çi. Näme? Gurbangulyň nomeri ýokmaý dos? Ba ba, liçkaňy ugratjak häzir. Onam aýdyp goýberäýdä dos. Elledi, oýnady, elledi. Ertir Elledi, oýnady, göterdi. Elledi, oýnady, elledi. Deprekçimi? Owo, Pierre Cardin näçe Yzam deprekçi gerek. Elledi, oýnady, göterdi deprekçi. Pierre Cardin gyrdyň-a bizi hemmämizi. Elledi, oýnady, göterdi deprekçi. Takip ediň watandaşlar. Takipde boluň. Pierre Cardini takip edäýiň-de şo özüne üns berdirjek bolýar watandaşlar şoňa bir goşulyň ýa kommentariýa ýazýaňyzmy? Özüne üns berdirjek bolýar. Eý şu efirde menem gaty gürledim diýjek bolýaňmy Pierre Cardin näme etjek bolýaň jigim? Kolokolçik Saňa elletjek bolýan dost. Profile profile gireňizde profile basaňyzda ýokarda kolokolçik bardyr şo taýdan uwzemlenýäni hemmesini açýaňyz şonda prýamoý efir zat açylsa siziň öňüňize düşýändir watandaşlar oglanlaryň ykbaly Ýere oýunlaýjy liçka ýazaýda. Distwiçelno kömek edeliň biziň elimizden gelýän zat adwokat tutmak Biziň elimizden gelýän zat maddy goldaw bolmak. Galany Hudaýyň işidir. Adwokat we kanun ýagny ýa Türkiýede Istanbulyň merinam türmä basdylar, bolmasa adwokadam adwokadynam basdylar. Soň o adwokadyň yzyndan ýene bir adwokat tutdular. Şu adwokat üçin onam tutdular, onam basdylar. Ýagny görşüňiz ýaly gynansagam Türkiýede adalat Adwokat ýok. tutup etjek bolýarmy öýtýän Nury? Ýöne diýjek bolýanym hemme zadyň hasaby bardyr ir-u-giç onam ýatdan Nury, çykarmaň. senem pul alyp adwokat tutup etjek bolýaňmy öýtýän? Kim? Senem diýýän pul üýşürip şu adwokady gerek diýip soň adwokat tutup etjek bolýaň öýtýän? Ýüregiň ýaman gara eseň eýwa, nädip bular ýaly gara bolup bilýäň? Agam indem şeý diýýär-ow, wapşe şu Hudaý kessin Nur seň bilen bara ortak dil tapyp bilemog-ow, näme etjegimi bilemok indi-laý, urunýan-ow men. Bular ýaly diýdim onda zat ýok ýerden, ot ýok ýerden. Men Türkiýede Zat adalat ýok ýok diýip diýdim. aýtdym. Prosta Imamoglunyňky şunýa tutdular tutdular diýip gitmäkäň şo temany açyp gitdiň-de özüň şu gapyny açyp gitdiň düşündiňmi? Türkiýede adalat ýok ýagny adwokat tutulsada netijesi nähili boljagyny bilemzok ýagny. Ony şo manyda aýtdym men. Netijesini biz bilbiljekgäl. Ony adwokatlar göreşýänler görer ýöne Türkiýede adalatam ýokdur onam bir ýatdan çykarmaň diýip aýtdym. Hadi niýetimizi bir iýä tutalagam haýyrlysy galanam Allah kerimdir. Nurka neme dagam, Alyşer dagam, Abdylla dagam. Men Hudaý haýyrlysyny bersin Nuram. Hany habarlaşarys adamlar saglygyňyz hemmäňiz. Giç ýagşy. Talyp Paka. Akyllyja boluň deprekçi sizem oglum. Beýdip duşman bolup ýenedip ýörmäň halk bilenem. Eliňizden gelse kömek ediň ýöne ýamanlyk etmäň. Bolýa. Ýagşylyk et deňize zyň diýipdirler. Düşündim agam. Bollam senem şo şo kellede bolgun bormy? Galanam Gitar ýöne sen şol Talybyň maşgalasyna barmak bilen gaty uly ýalňyşlyk edeniňi bilýäň dämi özüň? Agam ýene ýaňky talyp girmedi-de menem ýaňy neme etjekdim ony Maňa gaty wapşe hakyma girýär. efir ýapjak häzir jaň etsene wapşe sen maňa. Liçkama Nurana neme ýazda jaň et. Blokda gitýän men bara sende telegramda. Men blok edipdirinmi? Etdim Oho. öýdýän. Hany göreýin ony. Açaryn häzir. Boldy o zaman. Bolýa. Daway saglyňyz watandaşlar.